Salamaleýkim, hoş geldiň. Waleýkimessalam. Baky. Ee, Indi ýadyma düşdi. Seni görüp ýadyma düşdi gaty görüp. Ýaýyndan soň ugratjak erkekçe. Nämeni? O wideo ugrat diýipdiň sen maňa. Efirimi? Aa. Aý bolup biler, ýadyňdan çykyp bilýär adamçylyk. Bu aralar çykyp bilýär. Onuň üçin. Näme çykyp bilýär düşünmedim. Bu aralar ýatdan çykyp bilýär diýýän. Hä, bolup biler, bolup biler. Näme problemaň Baky? Ne oldu, haýyrdyr? Ýaman uly problemam bar-a. Biliň gelenok. Näme diýdiň? Biliň gelenok diýýän. Hawa. Gorkup başladym weý. E, Maksat baýadan näme habar bar o bilen? Barmy bilýäniňiz, goýýanyňyz bir habar beräýiň däl o. Bilemok habar. Patsan ýitip gitdi-le, gynanýan-da şu wagt gaty erbet bar. Ýakynda menem gitjek. Ýa sen zaten baryp gaýtdyň ara bilen. Ýok, bu sapar temelli gitjekler zaýbal uje bar. Hudaý bar ýadadym aý teke. Nämeden ýadadyň ýa kimden ýadadyň? Ýurt daşynda bolmakdan ýadadym. Öz ýurduma gideýin-le iň gowusy. Çölde bir üç aý çölde ýaşajak baryp. Hakyky Ýa zat Floki ýaly bolsa. Hı? Zaten ýaşadýarlar-la ony çölde. Şu taýda stroýka bitýänçä ýaşadýarlar. Alada etme. Ýok, ondan çykybam çöle göçýär. Ýeke özüm ýaşajak çölde. Bir keýpini çykaraýyn-da çölüň. Näme derwiş diýýärlermi şoňa, näme diýýärler? Şo ýalandan derwiş bolup gezeýin-de şo taýda. Neme Braýan Treýsi diýen po-moýemu şol ady, şahyryň ady. Neme kitap ýazýar, karoçe, Podsoznание может всё diýip bile. Olam mirowoý bestseller bolýar. Braýan Treýsimi şu toçny ýadyma düşenok ady. Eger ýalňyşsam aşakdan ýazyp bilersiňiz ýorumda zatda ýutubdakylara degişli. Şol adam şo kitaby ýazmak üçin ýedi ýyl nemede ýaşaýar. Sürgünlik diýen ýer ýalykda, ýaňky seň aýdyşyň ýaly Robinzon Kruzo ýalyk bolup. Şu pikirleri, zatlaryny ýazýar. Soňam ýedi ýyldan soň şo kitabyny çykarýar. O kitabam mirowoý bestseller bolýar. Ýagny dünýäniň prezidentleri, ministrleri, zatlary okaýar şol halk prostoý halk. To ýest senem şeýdip ýaşap bir zat döredip bilersiň. Aý bilmedim-dä. Ýa adamlardan uzak ýaşajak, şony aýtjak, adamlardan uzak ýaşajak. Ýagny sosial haýatyňy aýyrjak-da polny. Hawa, iň gowusy şolaý. Görüp nerwişt edip, alada edip ýörenden, belimden aşagy Kasympaşa diýip ýöräbermeli. Ýa. Eý Türkmenistanda Bamy bizde maşynyň yzyna pritsep edilip goýulýar-a bilýäňmi? Perenosnoý öýler-le. Näme bolýar şu? Şony bilmedim da höwesim bar-eý şony ýazada bilýäňmi? Özem bir iki sany ýer bar Türkmenistanda gidilýän ýer şo taýlarda bolmagy isterdim. Şony men aýtjak bolup durun. Menem şo zady höwes edýän maşynyň yzyna dakyp bilýäňmi? Bir ýerde ýa dostuňa taksa haýyş edýäň, agam şuny şo taýa äkidip goý meň öýümi, şo karawanyny. Ýa-da maşynyň bolsa maşynyň özüňem baglaýaň i ýyldyzlara, daglara seredip öz başyňa. Içinde holodilnigi bar, tualeti bar, banýasy bar. Kak položno. Ýa tualet, banýa zaten gerek däl nemede. Daşarda-da edip bolýar meýdanyňy. Nähili keýp bitirýär, şeý gezmek zat etmek, awlap. Ýöne Türkmenistanda gowy ýerler-ä bar-aý şony ýaşajak ýerler bilýäň. Men bir ikisine gidip gördüm. Çadyrda bolup gördüm-dä. Maalesef. Ýa Türkmenistanyň hemme ýerinde bir gowy neme ýadygärlik ýerlerinde bir hepde on gün galsaň şoň özem bir ýere gidermika diýýän menem. Gideräý. Seret. O men nemeleri ýaman köp neme etdim, merak etdim. Şony marylar bolsa aramyzda bileräý. Men Mara gidende görýärdim-de şony. Karoçe Mara gidip oturanda Lebap bilen Marynyň arasyndamy ýalňyşmasam. Bir hili depeler bar bilýäňmi? Kabutda öň öý bolup soň toplanyp galan ýaly şon ýaly depe-depe. Bir 20-30 sany bar özä. Şon ýaly gowy ýerler-ä bar özä. Ondan başga daglyk diýseň daglyk ýer bar. E şolaň nämeligini bilýäňmi Timur? Men-ä bilemok şo haçandan bäri düşünip ýörün şo zady. Ýadyma düşse nämeke diýip pikir edýän. El depeler diýýäňä düşünmedim. Düşündir ony täzeden. Kreps karoçe bilýäňmi? Her bir 500 metrden zatdan kreps bar şon ýaly. O nähili krepost bar? Nirde haýsy haýsy etrapda bar ol? Şo neme Lebapdan Mara dogry gidip oturanda barlaý şo Baýramala ýetendemi, ýetmänkämi şon ýaly bir zat özi. Çölüň içinde owadan eý ýöne bilýäňmi özä birazjyk şo taýlan neme etseň turistik zat üçin gowy ýer-ä boljak özi. Ýa angar zat bolmasyn o depemi ýa-da üsti üstünde nememi krepost diýilýän. Ýagny minareti zady bar şolar ýaly zatlary diýýäň dämi sen başnýa zat. Ýok depe bildiň depele şo ýöne bir hili taryhy nemeden galan ýaly bir hili meselem metjitler gömülip galýar-a guma ine şon ýaly duran-da bilýäňmi. Olar o angardyr o olaryň içinde seret ýeriň aşagyndan ýagny gömýärler diýeli sklad ýaly bir zat üstem gum bilen gömýärler angar bolýar şo depe ýalyk bolup bizim öýünde bar Mary tarapyna bilemok lýuboý welaýatda Aržaýny sklad bolup bilýär ýa-da nebit önümlerini saklanýan ýer bolup bilýär. Düşündiňmi? Öňki waýennylardan eşitdim ýöne men çölüň içinde orujony sklad bar diýip eşitdim. Ýöne bilemok nirdeligini bilemok. Ýöne şon ýaly ýer bar diýip eşitdim däne o taý däldirle o taý. Ýa ol şol ýaly gaýdyşma bizim öýünde bardy ol. Nemede wertolýot çasyň ýa wertolýotmy çasyn näme şu çasy bar şo taýda. Şo taýda angarlar bar. Depe ýalak bilýäň aslynda hemmesem deňje boýy. Owa owa. Angar olarla. Depo dary benzin deposy bar içinde, ýarag deposy bar, wertolýot deposy bar. Beh. Zaten Türkmenistanda näme edýärler? Ýaraglary, zatlary satýarlar. Soňam sklady ýarýarlar. Ýagny içinde ýaraglar zatlar ýaryldy, ýandy gitdi diýipler, oklary, poklary. Öň-ä şeýdýärdiler. Ýagny sebäbi olar neme edilenok-da, hasabat geçirilenok-da, sen diňe näme prezidente geçýän hasaby boldy, başga obyçny zada geçeňok hasaby, sebäbi skrytny zatlar ol. Ýandy O galanlaram jügä istrebitiller ýandy ýaryldy ýene garagör boldy. Jügä tap. Näme prezident seň pikiriňçe bir ýerde oturandyr öýdýäň men munuň hasabyny sorap. Ýok. Aşagyndakylar özara gürleşýärler. Dost dawaý şuny sataly. O hiç kim habaram bolmaýar. Zaten ýokardaka göle oňa mikrofon berseň özi öz-özüne aýdym aýdyp berer. Bir gitara, bir mikrofon. Şo-da Ýani hemme zat bilýän öýdýämi şolar. Ýani o dereje akyl ýok olarda o bilen. Aşagyndan kän iş çevirýärler. Prosta olar bilýäňmi ýokardaky prikrywać edýärler o. Bilýän. Şeýle Ýa näme näme diýjek bu Tajigistandan bir ýerde Duşanbeden toplandylar ha. Näme hakynda men şony araşdyrybam görmedim, okabam görmedim. Düşünmedim. Näme Duşanbede diýýäň Täjigistanda? Hawa, bu Srednýa Aziýa ýurtlary toplandylar ha. Ýa Gawun garpyz seret görkezip ýörler-de bir-birine. Owgan neme Täjigistanyň üstünden owgan karteli geçýär zaten. Dünýä Ýewropa döwletleri Owganystana maddy finans tarapdan kömek edýärler şol kartel neme geçmesin diýip narkotrafikde. I narkotrafikem polibom geçýär. Ýa jügä urup durlar prezidentiň şol Täjigistanyň öz prezidentiniň eli bar şo taýda. Onnoň osnownoý narkotik Täjigistanyň üstünden nemä girýär. Täjigistanyň üstünden birem türküň üstünden. Ýagny türke mejdunarodnyý porty bar. Täjigem Owgan üstünden Ýewropa geçip gidýär. Täjik, Orsýet i Ýewropa dalşe. Ýewropa nädip barýar? Öndürilen-ä şolaryň özünde. Ýewropa Türkiýeden dagtym. Türk Afganistandan gelýär. Türkiýede-de Eýranda neme edilýär, işlenýär. Türkiýede-de dagtylýar. Tamam Afganistanyň Türkiýe bilen serhedi ýok aro. Serhedi ýok dany Eýranyň üsti bilen birem Türkmenistanyň üsti bilen geçýär. Türkiýä geçeni. Osnovnoý narkokontre kartel şol afganskiý karteliňki nemeden geçýär owgan täjigiň üstünden geçýär täj o Pamir daglardan zatlardan. Ýöne elbetde ol men osnovnoýyny aýdýan ýagny 80 prosendi şu täjikden geçse galan 20 prosendi Türkmenistan, Eýran şolaryň üstünden geçýär. Türkmenistandan hem bar. Ýa. Näme gelip o Şammy diýdi, o diýdi, bu diýdi. Ýani ýegende men plan diýip at tutmaýyn, ýöne şolar ýegenler gidip şolar sponsor edýän däldir öýdýän. Ýani götüni ýapýan däldir öýdýän. Baryp men mysal üçin ýegen bolsam, baryp bir ministre e, ýokaryk habar etme. Men şu taýdan bir maşyn geçirjek, gözüňi ýumýaň boldy diýse, bor diýer däro. Üşär durar däro. Dogry däl. Ýa-da sen geldiň, meň dost oglanym. Menem ýegen geldiň Öwez bir 5 tyr kartoşkam bar şony geçiräýdäro dos. Reska. Açdyrman. Şu taýdan çykaryp ber men galanyny özüm jogap berýän diýseň eje meselem. Özbegistan gaty usulda hemede almalar almalar ýetipdirler. Seret ne sen bir ýegen men ne men bir ýegen diýeli. Men näme Täjigistanyň prezidentiniň ýegenine çykyp bilmerin öýdýäňmi? Elbetde çykaryn. Oňa jaň etsem dos menlik näme hyzmat bolsa çözeýin. Senem bir haýyşym bar, şuny çözüp beräý. Ýagny oturýandyr, gürleşilýändir. Olaram tipa bilýäňmi, tipa. Şo göz öňüňe gelýärmi meň barmagymy epläp durşum. Tipa mafiýa ýalakdar-ow bular bilýäňmi. Çişim oturýandyr-la kalýançyk zat ýasap. Sesinem grubyjyk gürlän bolup, Aý dos, biz şuma şeýle därow, döwür üýtgedi därow, hemmede kyn därow diýip. Bilýäňmi, kak budto 30 ýyl türmede oturyp gelen ýaly gürleýändirler. Näme bilýäňmi sen? Täjigistanda Täjigistan konsulymy, posýolymy Türkmenistanda Aşgabatda 16 ýaşyndamy, 17 ýaşynda gyzy iznasiliýa edýär-ä. Ýo, men-ä ýokdum. Hudaý bar. Ine şu, ine şony mesele gaçyryp goýberdiler neme, Täjigistana. Ine şon ýaly adamlary tutýarlar näme. Öň sen maňa borjuň bar diýýär, boldy näme men seň götüňi ýapdym. Senem bizi neme et, urçaýt et diýip. Eý baňky bir zat aýdyp berjek. Indi şu efirde indi nähilem bolsa aýdyp bereýin-dä. Men 16 ýaşymda mekdebi gutardym, hä. Onda meň klasdaşlarym, ine gyz klasdaşlarym, ýagny nähili diýeýin-ä, gubnuşka, mubnuşka zat ýok, prostoýdy, ýagny kolhoz-da bildiň, gaşly, murtly gyzlardy. Onda men şeýle bir 16 ýaşly, 15-16 ýaşly gyzlar bilen tanyşdym. Men bilemakdym elbetde, 15-16 ýaşlarynda. Sen tanyşýaň, zat edýäň. Onda gürleşip başlaýaň, ýagny köçede tanyşýaň. Agzyny açýarlar, eý bu samsyk gürleýär diýýärler. Onda merak edip soraýaň-da, eý ýaşyň näçe diýýäň-de, 18 diýýär. Ýa 17 diýýär, 18 diýýär. Onda indi senem 15 ýaşyňda däl-de, bilýäň-de näçe çözüp bolýanyny. Ondan mundan sokýaň, garaz, şolar bar 18 ýaş däldigini bildim. 16 ýaşynda dost göräýdär-ow ony. Dodak, gaş, hemme zat edilen, ýagny ütülen, manikýur, elinde telefon. Ýagny 18, 15, 16 ýaş ömrüňde bermeýär. Ýagny biziň döwrümizdäki 15, 16 ýaşly gyzlar bilen şu wagt 15, 16 ýaşly gyzlaryň arasynda bar-a ýer bilen gök bar-ow dost. Bar-a, ony ýaly menem denk geldim. Tanap bolmaýar. Şonuň üçin men şo ministr diýen adam kim zorlan bolsa, men geň görjek däl dost. Tä gyzlar şeýle otkrowenny geýinýär. Şorts geýýärler şu taýda, naprimer, tomusda gyzlar ýar götüniň ýarysy görünip dur. To ýest normalny şu. Hiç kim geň görmeýär, to ýest hiç kim bir lak atyp zat etmeýär ýa-da türsüginiň stringisiniň ýarysy şortuň ýokarsynda. Şortygam topik. Garny açyk dara düşündiň. Ýaşam 16 ýaşynda. Dost çekiji. Ýagny çekiji gezýärler. Ýa erkek adamam dost görýär, gözi gidýär düşünýäňmi? Şonuň üçin Bolýar-da ýöne. Gyzlary şol açyk gezmelisi gowy zat däl o şu ýaş gyzlaryň. Onam diýýär, ýagny şu taýda men Orsýet, Ukrainany diýýänler. Ne zorlaýarlar. Ýa çagaňyzy normal geýindiriň. Siziň çagaňyzy hiç kim zorlamaýar. Bir gyz çaga ýagny podrostoga meňzesin däl o. Ýa wolýa berýärler şol ýaly şorçuk zat geýdirmäne. I onnoňam geň görýärler. Biziň gyzymyza neme basgy edýärler. E, geýindirin Ýok. normalny. Teke onuňda hak barda ýöne men diýjek bolýanym seň watandaşyňy gelip biri zorlaýa bile başga bir posýolyň işgäri i bile senem oňa hiç hili jezada bereňok zatda bereňok gaýtam üstüne kömek edip sen ony maşynda bile gaçyryp goýberýäň. Düşündiňmi men diýjek bolýanym bärde asyl mesele o. Hawa. Zorlaýa. Ýöne ol girmänsoň diýende baky prosto ol. Podstaw eden bolmaklary mümkin düşünýäňmi şol adamlar spesialny şo gyzy ugradyp podstawnoý utka ýaly edip onnoňam şoňa borçly etjek bolýarlar-da aslynda muny mafiýa taraplar şeýdýär buny. Menem şony aýdyp otyryn-da bir şolar şony ýaly edendir ýa-da neme biziň özümiziňem istihbaratam eden bolmagy mümkin sebäbi MHM hem edip bilýär-ä gyzyň ýaşyny kiçi görkezerler soňundan mahinasiýa edip. Nury bilýändir şo zatlary Nurdan sora Nury geçendir şo zat Nury hoş geldiň bu arada. Hoş geldiň Nury. Nuram 2 prosentli prezidentine Salowmaleýkim. Prosent bolsa-da prezident diýýärmi? Aleýkimselam. Aý men wara köp zady üýtgetjek on iki prosentlik nemämiz bar ony oň bilen üýtgedip bolanok. 50 prosentlikler waka goý, 2 prosentlikler dursun-da bolmanam gyrada. Neme, Türkiýedäki neme ýalsyň Nury sen häzir? Kim halo çoluk bir sany neme bar-a? Bir partiň nemesi o ruslar goldaýan bar-a kim şo? Hmm. Topar boluşup zat edişip adamlary yzyna tirkeýäs diýip ýörenler näme dur biz indi çekip bilemzok çeksek bize ýörejek bolýar. Ýani maşinist maşinistler köp tüweleme bir giden menem diýip çykan bir giden maşinistler bar otyrlar. Sorag berseňem senden erbet adam ýok. Nähili bolýar? Çykar, ýa çykar ýa men çykar diýip duran. No, sorag berseňem çykar ony çykar. Bir görgüle diýä bir ýerleri maňlaýyny ýardyryp zat edip meýdanda görüşip ýör. Beýlekem dürüsmüşin. Ol baryp ýatan ýalançymyş. Käşgä seni tanamaýan bolsak. Men o taýda bir zady neme edeýin. Men öz pikirimi aýdaýyn. Ine naprimýer şu efiriňizde neme diýdi. Sen kim bolýaň da diýdi, maňa diýdi, sorag berersiň diýdi. Meň adyma gürlär ýaly kim bolýaň diýdi. E bolýa-da, şo taýda men aşakda konkret gülübem otyryn özümem diňläp-de. Ýöne sen diýmediň şony, bilýäňmi Nury? Bolýa-da, men onda hiç kim diýelim. Ýöne men bir watandaş, ýatdan çykarma. Onuň ýanynda o Abdulla kim bolýa-da seniň adyňa so jogap berýä, onda Abdulla ýalňyş jogap berse sen otwiçat edip biljekmi diýip aýdyp aýtmalysyň däne. Ýok, maňa diýdim ony. Maňa diýdim ony. Saňa diýmedim aý şony, sen kim bolýaň-da maňa sorag berýäň diýdim bir zat diýdi. Hä, Atamyrada diýdi, sen maňa 24 sagat wagt bererem. Atamyrada diýdi ony. Atamyrada diýdi, maňa maňa diýilme, öz ýerjagaşyny bilip durandyr o. Dogry, dogry, Atamyrada diýdi. Sen kim bolýaň diýip neme edip. Hmm. Onda Abdylla diýmeli-dä ony. Abdyllaň üstünden reski oňa bir gol atsa bolýar da. Aý düşünmeýärler-le. Size bir zat aýdaýynmy? Köp kişiň bilmeýän zadyny aýdaýyn. Dubaýdan Türkiýe gelen wagtym birinji Zoom gepleşik etdim şu Myrat Gurbanow bilen. Birinji, ilkinji intäk ondan öň jaňlaşamzogam, görüşemzogam. Birinji Zoom gepleşik Ýaşlar hereketi zady açyp ýörüs. Daže ol meň ýalňyşmasam ýüzümem görenok öýdýän wara. Çünki men o wagt ýüzümi açyp da çykyş edemok. Şu Öwezgeldi ýalyrak hereket edip ýören oglan. Bize aýtdylar şuny ýaly zoom zooma çagyrýar diýip. Gön zooma ýüzüm açyk girdim şeý diýip. Ýüzüm açyk girdim onsoň şo taýda. Onuň öňünçäsi ýutubuna baryp çykyş edip gaýdypdyk dara ýokşuman. Ýaşlar hereketi bolup. Sen maňa düýn näme kömek etdiň diýdi-ä. Bilýäňmi, biz ony halka söýdürdik aslynda. Şondan uly zat ýok. O bize her kim bir zat diýende-de biz şony wagtynda söýdürdik. Indi men şol e, kime näme kömek eden bolsam-da, ýamanlyk görýän döwrümi geçirýän şu günler. Şondan diňe ýamanlyk tapýan men. Kime kömek eden bolsam. Öň muňa-da ýatladybam oturmadym, ýöne şo ilkinji gepleşikde beren soragymy düýn ýene soradym. Siz diýdim, ertirki gün ýaşlaryň arasyndan has ökde biri öňe çykaýanda siz özüňizi nähili alyp bararsyňyz diýdim. Gollaryn diýdi, göni şeýtdi. Gollaryn diýdi. E, tüweleme şu wada bize gollaýşyny görýäs welin, gollaýşy şu bolsa bar-a, gollaman gitsin bar-a. To ýest o birine agent diýip otursaň, birine ýalançy diýip otursaň, özüňden ökde çykyp bir sorag berende jogap bermekden zyýada çykar diýip otursaň, seniň e, diýmek. Şo wagt men bilýän aslynda şony gollamajagyny. Men bilýän ony. Ýöne meniň soramakdaky maksadym ýatlatmak geljekde. Ana şoňa-da ýatlatdym. Düýn ýene bir sapar ýatlatdym. Hiý şu güne çenli ýekeje adam aýdybilýärmi Nurmuhammet şu ýola biri göreşmäne çykdy welin şony aşak basdy, aýagyndan çekdi ýa görülmeçilik etdi diýibiljek bar bolsa tüf ýüzüme. Şu özi haramzada bolup özi ýa maşennik ýa ýene bir zat bolmasa şo ýüzi hakyky ýüzi görünýänçä gollaýan. Ýöne halkymyz şu näme etjek? Halkymyzam şu bir çyksalar käşkä bizi ozup ozup geçip gitseler öňe ylgap gitseler. Bar çykýarlar ýöne olaram aňyny ýenesini bulaşdyrmak, çaşyň gözüne sereden ýaly etmek käbirleriniň aladasy. Hawa, her kim bürgüt bolup bilenok, her her kim kartal bolup bilenok, daşdan görüp, hakykaty görüp bilýän göz ýok hemme kişide ýöne meň pikirimçe görüp bilýänler bardyr. Ýöne Myrat Kurbanowyň indi ýalňyşy men-menlik. Hawa. Taryhda-da şol men-men özüni hondan bäri saýmak, beýikde saýmak şol şol iň soňunda faraonlaşdyrýan, Nemrut edýän zat şol şo. Düşünýäňmi? Iň soňunda Nemrut bolup çykýar şo. Özüni göwün etmek, men-menlik, hawa, menden uly güýç ýok, men Hudaý diýýär-de iň soňunda şoňa barýar-da, iň soňunda. Iň soňunda men Hudaý diýýär-de, iň soňky derejesi şo. Bulam şoňa gidip barýar birazajyk muň aslynda ýagşylygyna, ýamanlygyna-da däl ol bolýan ýöne. Aslynda ýamanlyk etjek bolsaň baş dogry edýäň Myrat Gurbanow, erkek edýäň zat diýmeli oňa. Ýöne şeýtseň ýaman gowy ýamanlyk edýäň. Tankyt etseň adamlar birazajyk özüniň görülmeýän ýalňyşyny görýär. Tankyt edilse. Şoň üçin hem tankyda biz açyk. Ýöne töhmet atsalar. Aý ynha Nurmuhammet Şatlyga informasiýa satýar. Näme etýär ýaly. Töhmet atsalar, ony diňe men Hudaýa tabşyraýmasam meň elimden başga gelenok. Aktiwistlere-de kim aktiwist, kim tarapdar, fanatik, ony eýýäm Tanaça wagt boldumyka diýende. Şol hakykat bilen tereziň bir gapdalyna hakykat, bir gapdalyna-da tarapdarlygy goýsaň, tarapdarlygy tutjak aktiwistler bar. Tarapdarlygy tutýar. Tereziň bir gapdalynda hakykat dur. Bir gapdalynda-da tarapdar, sebäbi dost, ýakyn, bir topar belki. Tarapdarlyk etmeli. Ýalňyşam bolsa şoňkyny seçmeli. Ana. Şol adamyny kör edýär şol. Düýnki saparam Atamyrada çykardy welin ýekeje aktiwist sorag berilmedi öz toparyndan. Aý Myrat Kurbanow bu bil edýäniňiz-ä ýalňyş. Ýok beýtmäliň-le Myrat Kurbanow diýmediler. Bir hili bir hili ony beý diýip otursaň, muny beý diýip otursaň diýmediler. Gördüňiz-ä özüňiz şaýat bolduňyz-a. Diýmezlerem. Ine şo-da asyl kemçilik şo taýda bilýän biziňkilerde indi köpüsinde şon ýaly birem neme bar Nurmyrat ine Nurmuhammet sen bilen ine liçkada gürleşende käbir zatlary öňünden äý şun ýaly bolup bilermikä ýa şu şun ýalymyka diýende soň belli bir wagtdan soň çykýalara şolar orta neme kömelek çykan ýaly hakykatdan hem şo bolup çykýar gürleşişimiz ýaly bolup çykýar şony biz mesele sen bilen naprimer indi aýdyp oturmaýyn köp aktiwist hakynda gürleşende şu şun ýaly bolup biler zat diýende Aýtmadyk-a elimizde mesele şun ýaly bilgi bar zat diýende-de. Hälbigini aýdamyzok. Ýöne seret olaryň eline bir koz çyksa ylgap çykyp aýdýarlar, halkyň hem dykgadyny bozýarlar. Bu ýalňyş bir zat aslynda. Şo birlik bolup bilenoklar-da. Soňam ine şu neme bar bizde imperator. Kraldan köp kralcylar diýilýär-ä. Meselem kral sen tananok, ýöne sen krala hemme zadyny bilýäň. Neme diýýär-dä biram şu Allatagala-da diýipdir-dä, men-de özüm birazjyk ynanjaň adam bolamsoň, meniň görüşim şo. Meniň diýýär gulumyň bir aýbyny gizle sen diýýär, men seň on aýbyňy gizläýin diýýär. Şu başardygymyzdanam sesimizi çykarman gezemizde şun ýaly. Tek tek aýtma, aýtmana gezek gelse gaty kän zat bar welin ýöne Borlaý. Şu köp zat şonuň peýdasyna şu. diýiljek zady aýdýaň, şoň zyýanyna diýjek zady aýtmanrak geçýäň-dä, ha, borlaý diýeňde. Wsýo-taki şolam bir türkmenimiz, şolam biziň bir watandaşymyz. Ýöne Aý, şu uruşmana gezek gelse şapba sanaşan, sanaşylanok-da. Sanaman urup başlanýar-da. Biri başladymy, başlady bolýar-da o taýda uje. Ýöne adalat diýip-ä çykýarlar. Halka-da ýüzlenýärler. Halkyň içinden çykýan adamlaram ertirki gün ýene-de ýere sokýarlar. To ýest, bir hili terslik-ä bar bu taýda. Özüň-ä halka ýüzlenýäň. Indi kime ýüzlenýäň? Adalat diýip çykýaň. Özüň eýýäm adalaty pozup başlaýaň birinji. Intäk sen posta gelmäkäň başladyň-a sen. Başladyň eýýämden. Eliňden geldigiçe peçat goýup başladyň. Häzir men size has anygrak zat aýdaýyn. DWT agzalaryndan özüne men diýip göwni ýetýäni üstünde Myrat Kurbanowa protiv bolsun. Şony ertirki gün agent ýa-da şu ýalançy diýip çykarmasalar zat bilmedim. Üstünde kritika etsin, sorag bersin, edip görsün şony. Şonam edil Atamyradyň, Ahmet Rahmanowyň, Azat Haýytbaýewiň gününe düşürmese zat bilmedim. Aktiwistlere-de düşünemok-aý. Özüňiz bolup çykyş edäýiň. Abdyllamy, Abdylla bolup çykyş et. Serdarmy, Serdar bolup çykyş et. Bakymy, Baky bolup çykyş edýän o. Öwezgeldi, Öwezgeldi. Özüň bolup çykyş et. Öz hiliň bilen. Menem şony diýýän, bular zoom geçirýär, zat edýär. Nuželni senem gatnaşdyň gerçi, Nurmuhammet. Menem gatnaşyp görmedim, şoň ikimiz bir zooma gelip görmedik-de, diýjek bolýarym. Nuželni men edip bilmeýärler, DWT-niň aktiwistleri ýa-da lýuboý bir toparyň bärde indi DWT-ni mysal alyp görkezýäs-de, genelde hemmesi al birine wur ötekine-de. Şu başynda durana sorag berip bilmeýär ýa-da öz pikirini aýdyp bilmeýär. Meselem, men aýdýardym, men şonuň üçin hem kowulýardym. Ýa-da sorag berýärdim. Men mesele Sapar Yklymowlaryň toparynda wagtym nähili sorag berýärdim. Sapar Yklymow bar, däliredýärdim. Mesele diýýärdim. Siz gelende ekonomikany nädip düzeltmekçi ýa-da korrupsiýany nädip aýyrmakçy? Şo men siziň pikiriňizi soraýan. Aý, Kemine düşündirsin zat diýýärdi olam. Ýok diýýärdi, men Keminäň pikiri meň piňimde däl diýýärdi. Men seň pikiriňi öwrenjek diýýärdi. Ondan soň nemäni soraýardy, mesele Türkmenistanyň aýdaly pagta senagat diýýär, ýöne ekarançylygy-da. Ekarançylygy nädip düzeljek diýýärdim. Sebäbi adamyň ugry, meniň ugrym şo diýýärdi. Menem onuň ugrundan soraýardym. Ýa saçma sapan ýa jogap berenokdy şolam ýa-da işi çykýar çilim çekmäne gidýär bir zat bolýardy. Soň iň soňunda-da nerwä degdi o wagtam tekäň neme görüşi ýaly keýpde oturan wagtym nerwä degdi menem aýtdym eý bar sikdir gitsene diýdim senden bir bokam bolmaz diýdim. Ýa indi ol garşysynda bir wagtky türkmeni göresi gelýär-de, haw, näme diýseň ol o bada bir oba ýerlerde kän bir bilim görmedik, görgüliň uzaklygyň işi daýhançylykmydyr, maldarçylykmydyr, ol syýasatam görmedik. Onuň bir üýtgeşik zat gürrüň berseň diňläp oturýarlar-da, ol adamlar näme dünýägaraýşy birazjyk darrak, dünýäni görmedik, ýurtdan çykyp görmedik. Bular onsoň şon ýaly türkmene garaşýar bular. Göwni ýetmeşik hawa ýyllardyr Ýewropada ýaşaýas diýen bolup, hawa indi özlerini kelleleriniň aňynyň ösendir öýdýärler. O seň ýaşaýan ýeriňe bagly däl-ä ol, sen nirde ýaşasaň şonda ýaşa. Göreňokmy ynha Ýewropadakylar. Näçe wagt bäri ýaşap ýörler, intäk demokratiýanyňam, adalatyňam nämedigini doly bilenoklar. Demokratiýa näme diýimi bilenoklar, özlerem bilenok daş. Özlerine lider diýişip ýörler. Birem neme bar, şu bizim mesele bu üçünji prezident-de. Üçüsem bilýän bolsaň, wyborlarda uje hemmämiz bilýäs-ä. Gelende bir bahanasy bardyr, hemmesiniň aýdyp bilýäni ine, Türkiýede mesele neme bar, bahana market zinjir syralary bar, kassalar syradaty, ýag ýokdy zat diýýärler. Öňküleri aýdyp bahana edip gelýärler-de wyborda. Türkmenistanda-da şony aslynda düşünip görseň, näme bar? Ekarançylygy ösdürjek, bugdaýy şunça etjek, pagtany şunça etjek, mal hojalyk ýene bir zat. Başga neme ýok, aýdara saýlawda kampaniýa ýok. Men ine şonam sorap gördüm. Siz ekarançylygy bizde ösdürmäne gerek ýok, halkyň özüne berseň şony halkyň özem ösdürýär şony. Siz ekarançylyk dälde başga mesele ekarançylygyň ekarançylyga degişli ine bir bugdaýyň dänesini daşardan satyn almakdansa özüň çykarmaly şonuň üçin laboratoriýa bilim ösdürjek okuw ösdürjek hiç biri aýtmaýar şony bilýämi syn edip göräli saýlawlarda ýa kampaniýalary hökümet tarapam daşarda ýörenlerem aýtmaýar şo zatlary bilim ugrundan aýdanoklar diňe ekarançylygy ösdürjek ösdürde arkadaş ýöne bilimem ber halka halk ýetişdirsin mesele aýdaly şu ýerde bugdaý bolanok başga ýerde ekilýär şonuň bilimi bar şonuňam okuwy bar ugry bar. Aňyrda oturanlar-a türkmen maly bitirdi, iýip-iýip. Türkmen maly diýen zat galmady şo. Şony bilýäň-ä Nury? Aňary dyndy how aňary, aňaryny paýlaşdylar, iýip-iýip süňküne ýetdiler. Onsoň süňküni gemiribem, Aý indi-ä diýdi, birki ýyl türmä girip çyksam, Prezidente Arkadaga şöhrat diýip gezýän iki ýyldan çykarýarlar. Ýyldan çünki sistema üýtgeýär. Bilýän zatlary uje manysyz bolup galýar, bilýäň bilýän informasiýalary üç ýyldan soň, bäş ýyldan soň. Türme aslynda şoň üçin oturtýarlar ony. Köp zady bilýär şu diýýär. Şuny diýýär türmede oturtýas. Bäş ýyl geçenden soň häzirki informasiýa bäş ýyldan soň hiç kime gyzykly däl o. O gyzyklydyr welin, indi 5 ýyl öň Türkmenistanda şeýle korrupsiýa bolupdy diýip, 5 ýylam bir türmede bilýäňmi kellesem zamogyň içinde gowy oturýar-da o taýda. Ony daşary ýurda goýberseňem uje geplänok ol, aýdanok ol. Şu 5 ýyldan soň swoboda goýberýärler, boldy şo ministr döwründe iýen nemelerinem harçlaýarlar, şoň bilen ýaşap gidýärler. To ýest şoň üçinem ministr ýene ol bul hemme pudaklarda-da korrupsiýa-da gidip dur, hemmesinde-de göz görtele gidip dur özem. Soňundan ser ony oturýaslaý diýýär-de ol, boýnuna alypdyrlar başdan. Onsoň bular oturýarlar, çykýarlar, türmede käde puly kän bolansoň Şo puly iýýärler bir bölegini. Edil Mulikow ýalak birazajyk protiv gidiläýmeseň eliňden baýlygyny alanok. Köpüsiniňkini alanok. Bilýär özem ogurlyk edeninem bilýär. Mana mundan öňki Milli howpsuzlyk Annaýew, ondan öňküsi kim şol Ondan öňki ministr million. Bu hemmesinde-de bar. Öýüni dogursaň bir 2 million, 3 million dollardan ýokarda pul bar şonuň. Gürrüňsiz bar. Ýöne degenok. Çünki wepaly iş etdi, protiv iş etmedi, ýalňyşyny tapmady prezident. Hä, bolýar, mundan ses çykmaz diýdi. Aýratynja ýöne sesiň çykaýmasyn, olaryň özlerine aýtmagym gerek däl, bilýär, sistemany bilýär. Şony bara getir Amerika, lýuboý hökümet işgärini. Işden çykaryp getir. Bir ýyl geçýänçä şony gepledi bilseň erkek bolduň. Şu bolup ýören zatlary gepledi bilseň şolara. Ey bir şeýle bir ökde işler alnyp barylýar şu ýurtda adamlary zynjyryň aşagyna kellesini şu beýnisini zynjyryň aşagyna sokmak boýunça şeýle bir güýçli işler alyp barylýar-da. Halka-da, ministrlere-de, organ işgär hemmesine-de. Näme üçin şunça halk bir zat gepledi, aktiwistler, watandaş, şularyň hemmesi hem halk-a şular. Şularyň gapdalyndan gollap bir sanak hökümetde işläp çykan adam çykyp gürlänok. Pylanyýew ministr şeýtdi, orunbasary şeýtdi, at familiýa berip, şol şu ýurduň içindäki bolýan parahorluklar, korrupsiýa aýdanoklar. Ýa kelleleri zynjyryň aşagynda. Aýtmaýarlaram. Ýöne biz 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 ýalyň 100 sanysy bolanda-da. Ýaňky ýalyň bir sanysy güýçli effekt döredýär. Şonuň üçin hem olaryň pasportlaryny alýarlar elinden. O zagran pasportlaryny köpüsini yzyna çöpledi şonuň üçin. Eşden bolsaňyz habarlarda. Hemmesini daşary ýurda çykmaz ýaly etdiler, klýuçowy adamlary. Çykybam bilenok. Çykjak diýende-de. 5 ýyldan soň çykyp bilýär. Dagam organ kanun şeýle. 5 ýyldan soň güýjüni ýitirýär da köp zat. Şo 5 ýyldan soň üýtgäp gidýär sistema. O, o wagtky ministrler wezipeden aýrylýar. Günäkärläňde-de hiç zat edip bolanok da. Gepiň gysgasy bizde watansöýüji ýok Bakyjan. Watansöýüji az bizde. Watany söýýän adam azajyk. Ha men saňa aýdaýyn watany söýýän adam gaty az. A ýurduň bir prosendi bardyr ýa ýokdur bara. Bir prosent. Pikir edip görýäň bir ýurduň 99 prosendi watanyny söýenok bara. Pikir edip göräýiň belki bir prosentjik söýýär öz ýurduny, watanyny, baýdagyny. Olar, olar ýaly ýurtdan nähilek zada garaşýaň, gowy zada. Ine şu zat meniň iň neme-dä, iň uly gorkularymdan biri bilýäňmi? Häzir istedik biri ýurda gelse, mesele erbet niýeti bar bolsa neme edip bilýär-de. Alyp bilýär. Öwezgeldiň häsiýeti şu, sorag beripdir ýokardaky adam uklaýar diýip bu. Öwezgeldiň häsiýeti şu, men gelsem bara oturýardy sesini çykarman, goşulanok gürrüňe. Ha Öwezgeldi, pikiriňi aýdaý onda senem Öwezgeldi neme Ýaman bereni. ýaman ýaman podozritelny oglan şulam bara. Agent bolaýmasyn? Ýo sizi diňläp durun-aý, biriňiz çörek iýip gürrüň berýäňiz, sözüňizi bölmäýin, işdäň açyk bolsun Nurmuhammet. Sagja bol, sagja bol. Hany sen seni diňlejek indi. Onýança naharymam iýip bolýan men. Bu sagatda nahar iýýäň tüweleme. Giçräk gelýäň öýdýän işden a. Ýa olar bar-a seret. Zaten men başdan başlaýyn. ADH toparam şeýle häsiýeti bar DWT-nyňky ýalak. Ýagny özüne bir hojaýyn belleýärler, şo ramkadan çykyp bilenaklar. Ýagny näme üçin Baky şo gruppalarda saklanmaýar? Sebäbi Baky öz pikirini aýdýar, Bakyny tutmaýarlar. Abdylla-da şeýdip aýtsa Abdyllany tutmaýarlar. ADH gruppada, ýagny biz ýaly daşyndan gelip bir sorag aýdan adamlary üýşüp ýagny topulýarlar. Ýagny men liçno özüm barada aýdýan-da. Atamyrady bolsun, nemesi bolsun, Dursoltany bolsun, bary gelip aýdýar bu agent, bu eýle beýle. Arasynda birem çykyp, ýa Nurmuhammediň ýaňky aýdan zatlaryny etmedi maňa garşy. Men görmedim däl-ä. Ýagny men bir täze gelen bir şahsyýet. Ýagny maňa agendam diýip bilerler, hawa. Meni naborot bir gowy sözden, mylaýym sözden bir özüne söýdürip biler däl-ä gepiň tümmek ýeri, özüni düşünýäňmi? Emma welin bular gruby strategiýany alyp barýarlar. Ýagny DWT-de-de bar, ADH-da-da bar. Bakyň aýdyşy ýaly Yklymowlaryň toparynda-da şo strategiýa, ýagny dawid etmek. Näme boldy? Gruppa dagady. Diýmek, bular prosta taýyn aşyň üstünde otyrlar, üstünden bir zat damýar. Men şeýdip görýän daşyndan. Abdyllanam, galanlarynam. Çünki gelip etmediler. Nury seň diýen zadyň gaty dogry diýdiň. Ýöne edenaklar şony. Täze gelende. Hatda seň efiriňde Baýramam bir täze gelen bir oglan seň bilen gürleşip dur, ol oglan gelip dänim saňa diýdi. Hoý şol oglana diýdi. Sen bul agent diýdi. We ol efirden öňinçä bir gün iki gün öňinçä boldy. Neme men gürläp durun, Baýram gelip meň sözümi kesdi. Menem nerwsiz etdim, hem çykdym. Çünki sendenem, Umytdanam sesi çykmady, ikiňizdenem. Menem diýdim, ulan diýdim, men diýdim, girýän diýdim, şaý gürläp otyryn diýdim, bul ikisem sesini çykarman otyr diýdim. Ýa men neýin näme boşuna wagt gidirip durun-aý şulara diýdim-de, nerwsiz etme çyk diýdim, Öwez geldi. Indem nämä gaýdyp gelýär? Diýmek siz şony bilýän ekeniňiz. Ýöne özüňizde bolýança sen şony sesiňizi çykaraňyzak ekeniňiz. Düşündirip bildim dälmi? Adam diýýäniň şon ýaly, Öwezgeldi. Şoň üçin how do I look diýip bir zat bar. To ýest ýakyn dost diýip bir zat bar. Şolar ýakyn töwerekde, ýakyn wagtda ýakynda durup, duýduryp durmaly şoň üçin. Adam özüniň ýalňyşyny köplenç görenok. Essalawmaleýkim, hoş geldiň. Aýdyp durmaly, ýatladyp durmaly. Şoň üçinem ine bizi bizi ýatladýas-da şu günlerde käbirler. Nury ine Baky ýaňy özünden örnek berdi. Yklymowa neme diýýär paşol nahuý diýýär-dä karoçe. Men Bakynam, senem, Başga bürgüdem, lýuboýyňyzam efir, özüm efir açamda, ne to gürleseňiz diýýän erkin ornuny çykardym. Ýagny özüň gülýärak bilýän, sögünmänkäňiz çykardym. Ýagny meň üçin tapawudy ýok, sen meň doganym bol, jigim bol, ejem bol ýa-da meň duşmanym bol. Ýagny bir dialoga gelen ýagdaýymyzda şo taýda sylanyşyk bolmaly. Ýani özüň bilýäň ony men çykaranymy. Hatda Bakynam Bakam Bakynam çykardym men nemänem çykardym. Ýani şo zady men deň tutjak bolýan hemmäňizine. Meň üçin siz deň hemmäňiz. Ýöne siz etmediňiz şony. Onnoňam diýýäň ýa şol ýaly faktory bolýar. Ýa oglanlar kitap okanyňyzda diňe okap geçmeli däl. Şony durmuşyňyzda ulanmaly. Şony ulanyp durmasaň şo ýadyňdan çykýar. Harplyk ýaly zat-da bir gezek okaýaň öwrenmeli şony. Gaýtalap durmaly. Düşünýäňizmi diýjek bolýan zadymy? Agzybirligi görkezmeli. Ýok, gaty gowy. Hemme kişä şon ýaly bolubilýän bolsaň, gaty gowy. Ýagny tarapdarlyk etmeýän bolsaň. Ýöne tarapdarlyk eden ýeriňde kim bolsaň bolaý, aktiwist bol, watansöýüji bol, hökümet bol, adalaty gizlediň. Ýok. A men men näme keýp alýandyryn öýdýäňmi? Öz Bile egindeşlerimi ýeri gelýä şolaryň aýybyny açmaga keýp alýandyryn öýdýäňmi? Ýok. Men çünki ertirki gün ýene şo beriljek soragdan çekinýän. Kalkyp-da ýany adamlar diýjek ýaly. Ýa bu kadar insanlaryň hakkyny ýemiş bir adamy aktiwist diýe ýanyňda şunça ýyl bulundyrdyň ýa diýerler ýaly. Men oňa çünki käbirleriniň indi gybata giresim gelenok. Düşünen düşünýär. Ýani käbirleri bile efir edeli diýende etjek däl diýdim ýani. Seniň käbir şu nemeleriň bar diýdim, ol aktiwizme gelişenok diýdim men. Şonuň üçin hem men seň bilen bir efir etjek däl diýdim. Oturyp diýdim, hakdan, hukukdan gürlejek däl diýdim. Ýani bir hili hak-hukuk problemalaram bar, PR üçin ulanylýan zat boldy o ara. Öňüne gelen abraýy gaçsa, çykan bolup prezidenti ýamanlan bolýar. Aý, ine ýurt maşyn, benzin ýok, ynha bahalar ol bul şony gürrüň eden bolýar. O bir özüň oňar birazjyk ilki. Iki gün abraýy gaçýar, gaçan abraýyny galdyrmak üçin şony gürrüň edýär. Esasan hem Kerim Ismaýylow köp edýär şony. Abraý gaçýar ol indi temaň başyny watandaşlar eziz süýjülän bolup ha ony meniň Türkmenistanda diktator el bül gürrüňler edýär. 5 minut boldy 25 minut başga gürrüň. Şo taýda. Ol dinem PR edip ulanýarlar özlerine syýasata garyşdyryp. Indi şo şony Şo boldy indi. Hä, men hökümet tankyt edýän adam how menem diýip. Hawa, sen hökümet tankyt edýäň diýip, saňa biriniň pulunyň üstüne ýatmana ýa-da biriniň üstüne töhmet atmana rugsat berilýärmi o? Saňa berilenok-a ol. Töhmet atmana, ýalan zatlar aýtmana. Ýok, maňa nämeler diýdiler-ow. Geroin çekýär diýýärler, trek çekýär diýýärler, Hudaý saklasyn. Şuny, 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 ne men bile öýde, bile öýünde ýaşadym. Bile öýünde ýaşadym. Diýdiler ne oturýar. Kokain diýdiler, sen baý, baý etdiler. Wa baý etdilermi? He. Kokain diýdilermi ýa? Onýalar. To ýest indi men şuň öýünde bile ýaşaýan. Indi men şony diýsem ynanarlar diýip diýýär şony. Indi men ýaşadym, hawa şoňa şen diýsem ynanarlar. Hawa, çünki ol bile öýünde ýaşady diýip diýýär. Şo indi meň bilen bile ýaşaýanlygynam polza edip ulanýar-da şo taýdan. To ýest meniň indi ýagşylygyma spasibasy, ýamanlygy şu. Aý ýok, bi ejemiň ikinji ogly däl-ow, men ony öýüme almana-da borçly däl-ow. Ýa bu 500 ýewro ýa oň pul ol bul karz bermäne-de borçly däl-ow men. Adamçylyk görkezseň beter nemäňden tutýarlar-a. Onsoň ynsabyňy ýitirýäň. Indiki sapar bar, ynsaply seredeňok. Aý, kömek etmäýin-dä iň gowusy diýýäň hiç kime. Kömek özümize-de gerek, bize-de edip barýan ýok. A ol bir hili onsoňam şu Şolara biz bu obýazyn ýaly, men ýa Nursoltan ýa ýene biri hamana biz obýazyn şulara kömek etmäne. Beh. Şu bir lälik çagalar bir ýigrenýän Hudaý bar ey watandaş. Şu lälik çaga ýaly-da şoň özlerini alyp başlary bu. Lälik çaga hut obyçny hojalykda-da görsem, dogrymy aýtsam, ene-atasyna diýýänler ey, beh bir çagaňa birazjyk terbiýe beräýmeli ekeniň diýýänler. Olar ýalam lälik lälik etmersiň a. Olar ýalam. Aý borda. Hoş geldiň Bally. Bally. Diňläp oturjak öýdýän. Neme, Teke, seret, şunda bir zat bar. Meniň pikirimce, aktiwistler ýa-da beýleki mesela aktiw hereket edýänleň birinji eden ýalňyşy, eger Nury ýalňyş bolsam aýdarsyň, Birinji eden ýalňyşy meniň pikirimçe şu ýaşululary aralaryna goşmakmyka diýýän. Sebäbi hemme kim köp kişi pikir edýär-de men halk meselem watandaşlar zatlar bilen gürleşemde aýdýarlar meselem Aý Sapar Yklymow başlady, Halmyrat Söýünow başlady ýa-da kim Murat Kurbanow birinji ylgady o taýa gidýär bu taýa gidýär. Ýok aslynda seň meň ýaly ýurt daşynda prostoý ýaşap ýören watandaşlar başlady bu işe. Ýöne şolar ýok häzir. Birinji başlanda şolar başladan äý şularam öň hökümetde işläp çykan adamlar bize baştutanlyk eder zat diýip ine şo taýda ýalňyş edildi-dä meň bu şahsy meň öz pikirim ine şo taýda ýalňyş edildimikä diýýän şulary içeri alyp ýani aktiwistleri öz içine alyp gel sen biziň başymyzda dur toparyň başynda dur diýip. Gaty dogry. Gaty dogry goşulýan. Gaty dogry ýerik bellediň. Adamlar şulary özlerine baştutan bolar diýip umyt etdiler. E, şulara belki ynansak, şulary aramyza alsak. Ýöne näme boldy diýsene men saňa aýdaýynmy? Aslynda şularyň özlerini bara Ses gitdimi näme boldy? Ýaşular salowmaleýkim. Salam Baýly, oňatmy, gowumy? Şu sözümi jemläýin, Baýly saňa geçireýin. Ha, oňat, oňat. Şu daşary ýurtdaky oppozisionerleriň köpüsini bar-a Türkmenistandaky öz dogan garyndaşlaram arasyny kesen şu. Köpüsini naraý. Hemmesini diýjekkä 90-99 prosenti bilen öz doganam gepleşenok, agasam gepleşenok, ejesem gepleşenok. Biz halk häzirem biziňkiler geçip bilenok, geçip bilmez çünki biz biz näme dogan ogurlyk etdikmi ýa-da onýa zadymyz barmy ýa gaçyp gitip onýa zadymyz ýok. Ýa neýse ýani gepiň tümmek ýeri biz halk söýdürdik aslynda halka. Bul adamlar birazajygam bolsa, birazajygam bir umyt bolarmyka diýip ynandyk. Bularam bara götüni şo oturgyçdan galdyrasy gelmediler ekrandan. Ýutubda haçan görseň, o gel diýseň gelmäni bilenok. Şoň üçin-de men Istanbulda birazjyk aktiwny bolup, dernek açyp, bar diýip, şolaryň gelmejegini göremsoň. Gelenem gaýtam gaçyp gitýärmi ýa ýene görmi? Gelenini gelýänini nämäni görüp goýarlar. Ýok, biziň başga ýurdumyz ýok, watanymyz ýok, göreşdik. Biziň pasportymyz gutarsa, uzaldyp ber diýip ýene şo haramzada barmaly biz. Biziň şondan başga barara gapymyz ýene ýok. Bardygam ýene. Ana ESK-nyň pasportyny bermediler. Uzaltmadylar. Farhadyňkyny bermediler. Şonda göreşdik biz. Bu doganyň aýtmaýyn diýen tybarlar Başga ýurduň watandaşy bolup barmana gorkýarlar. Onsoň näme üçin şoň yzynda, arkasynda doganyň şu halk özüni oýnadýar men şoňa gaharym gelýär. Bolýa başdan ynandyk, tanamzok. E, synadyk, gördük, başga netijä garaşma indi. Garaşma, şu güne çenli görkezmedik mertligini indiden soň görkezer öýdýäňmi şular? etýär. Şu halkam bara şu özüni biriniň arkasynda oýnadyp görme gowy görýän nämem bir hili. Oýnatmaň özüňizi. Özümiz bir biz biz etýäs. Ýa çilim çekmäne gidýärler ýa-da bir zada gidýärler. Birleşdirjek bolýar halk. Ýene-de dogry aýdýaň, halkam neme etmeýär. Görmeýärmi, düşünmeýärmi bilemok-laý, men-ä neme edip bilemok. Gürläp bilýän men. Hä? Bas bas Alla bagyşla seňem ýeriňi aldyk aýdyber. Aý Azat baky dos. Diňle Türkmen halky agzybir bolsa bara ejeňi sikeýin Gurbanguly däl 15 sany Gurbangulyny-da alyp çykyp bilýän halk. Bilýäňmi? Ýöne näme edip otyrlar şumat? Görýäňmi aňyrdan wurduryşlaryny? Ejeňi sikeýinler çärjewlilere çärjewleri çykarýarlar, marylara marylary çykaryp otyrlar. Syn edýäňmi efirlere seret. Diňe gelýän Çärjew Mary men köp oturýan-da. Abdyllaňkyda oturýan ejeňi sikeýin diňe Mary Çärjew ýagýar. Bilýäň, Aşgabadam bir ýektik biri çyksa çykýar, olam ejeňi sikeýin. Men Daşoguzly hem bolýar, näme diýýär, muçit edýär-de. Men hemme-de görüp otyryn-a. Bilýäňmi? Ýöne näme üçin şul şul oýunlar oýnalyp otyr bilýäňmi? Öňden bärem birek-birek iýdirilýär. Düşünýäňmi? Öňden bäri. Çärjewmi, gel bärik. Ejeň, sen Çärjewiň o zady bolýaň, komiteti bolýaň. Iýdir bir-birine. Doganym, öw, öň şu narkotik döwründe, narkotik döwründe bir ejeň sikeýin bardy. Şol ejeň siken şu adam diri şol. Özi bar-a öz dwaýurny öz howlusynda daýysy zady ýaşaýarlar-a meselem öňler şol ýaşaýar planda. Şol ýa bolanda öz daýysyny oporna elten ejeň sikeýin ma. Özem Aşgabatda bir ejeňi sikeýin, bilýäň. Ýöne o ýaşap ýör. Inşallasa ýer şar togalak ýene geler bir ýerde çykar o ejeňi siken ýa aýlanyp duran türke gaýdar, bilýäň. Pul üýtgedýär adamy ýa bulaşdyrýar bir zat. Bulaş gaýdar ejeňi siken türke geler. Am goýdurjak şoňa. Ne pul karz aljak, ondan mundan çöplejek-de am goýdurjak. Şol ýaly oglan özem kiçilikden bile önüp ösen oglanymyz. Bile önüp ösen oglanymyz şol ejeňi sikeýin. Gowy oglan diýip beren oglanyň. Ana şol ýaly hereket edýär. Onuň sen diýen şu daşynda oturýan da pikirlen diýýär. Gelýär. Kän adam geler o efire. Kän adam geler. Näme üçin geler? Sen aňyrdan sikip otyrlar. Puly bar ejeňi sikeýiniň. Paçka-paçka pul bar. Ejeňi sikaryn diýýär bulara bärdäkilere-le. Konsulstwom kim bar Ankaradaky. Ejeňi sikaryn diýýär. Çöple süpül sölekeleňňi diýýär. Çärjew Mary tapawudy ýok. Näme näme kän welaýat kän, Çärjew Mary kän. Dogrumy ýa nädogrumy dost? Türkiýede. Dogry, zaten osnovnoý iki welaýat, soňam üçünji goşuldy. Çärjew Mary has köp welaýat gelen gelenler. Sebäbi näme üçin agyr günler, kösençlik köp. Indi diňle. Ankarany sikýärler. Ankarada otyrlar oglanlar. Gel bärik, ejeň sikeýin diýýär. Saňa näçe pul tölenýär diýýär. Plan ejeň amna diýýär, efirlerde de gürrüň gidip otyr. Näme üçin adamdan goşaňok diýýär. Goş ejeňi sikeýin diýýär. Olar nämeden gelýär? Usyrdan gelýär. Ondan mundan özüm işgärler şolar. Men saňa aýdaýyn, işgär. Ejesiniň amyny sikeýin, işgär şolar gelýärler. Gelýärdi ol bul eýle beýle diýýär. Ýöne gürleşeňde olar näme diýýär? Türkmenistany ýüz tutuň Türkmenistan biz sikip çöwrüp otyr diýýär. Ýa pul alanlar 3-4 müň dollar pul alyp otyrlar. Ýöne aslynda şöyle gürrüň edýär. Hmm. Siziň hemmäňiz bilýäňiz şony. Ýöne başga bir peýdasam bar oň Baýly, eger hökümet eli bilen şeýdip efire goşdurýan bolsalar gaty gowy-da şol. Üns ünsi bolmaýanam ýa ünsi şoňa bärik öwürýän bolsa. Aýdýan-a öňem aýtdym-a. Bu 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 bir neme ýaly zat bu. Şu ne etseňem şu proses tizlendirýär, boldy. Başga zat edilmeýär. Hökümet şu doldurjak bolup näme etse etsin, proses tizlendirýär diňe. Gowy aýtam. O barada gürrüň ýok, gördüň Seň pikiriň bilen ýeň olary. Näme olaň berýän soragyna jogap tapyp bileňok. Sen Onda sen Sen gürleşip otyrsyň dogrymy ine sen ine sen köp zady geçdiň-dä sen. Sen özüň liçno köp zady geçdiň. Gürleşýäň, seň içiňe girýär. Ejeň iskä agzynda elini içinde nämesi bar bolsa diýýär dogrymy diýýär. Ýöne seň içiňe girýär-de, saňa näme edýär? Hyýanatçylyk edýär. Dogrymy Men dogry däl. ök nökdeleşdim-ä menem. Ha görýäň Ýok, dämi tejribe öň gazandym. diýýär. Şol ýagdaýda geçipdir-ä başynda. Hawa. Hyýanatçylyk Ýöne şumat ondanam beter boldy. Şumat ondanam beter Nury. Her ýerden urdurýarlar-ow. Ynan Nury, her ýerden. Her ýerden. O Maksadyň, Paksadyň ejeňizkä soňky wypuska ol olaň uje galdy olar. Olar uje spisokdan aýyrdylar ony. Näme üçin şirket açdylar? Spisokdan aýyrdylar o ejeňizkenleri. Olar hiç kime gerekgä indi. Indi täze ejeňizkenler çykyp ugrady. Olaňam Eje sikilýär-ä bahym, olaram aýyrýarlar. Pikir etme ol sen ejeň siken aňyrdaky oturanlaram samsyk-da, olaram sen seň garşyňa edil çykanok, çykyp gürlänoklar-da, ýöne näme edýärler? Gel bärik. Marylymy sen? Hawa. Gel ine şu taýda Mary ejeň Mary efir açyp otyr. Goýber ejeňi sikeýin diýýär. Şony diýmeýänem bolsa men zat bilmedim. Hiç meňkäre gelenoklar, meňkä gelibilenoklar bilemok. Meňkäre gelýän ýok, gelip maňa soňky. Seňkä-de gelip ýazýarlar-a bratok. Ýo, ýazsynlar. Efire gelip pikir aýtsynlar maňa ýazany gyzykly däl-de. Efire gelip şu diskussiýa etsin. Ony edibilýäni ýok. Şu Abdyllaňka görýäňmi Abdyllaňka göni ýagýarlar. Sebäbi bilýärler de gürlemeli. Olaram bilýärler kimi kimi gysyp bolýar, kimi gysyp bolanok gaty gowy bilýärler olar. Maňa gelseler bara özüni arkadaga sögüp oturan etdirýän men bir göni 10 minut 15 minut. Soraglar bilen gaçyp gitmeli bolýar diňe. Soraga jogap bermän. Bilýärler uje. Ýok, seret. Baýly. Baýly seret. Ol agzala, agzala bolduk bar. Agzalalyk hiç Baýly. Seret häzir bu oýny bar, pozmagyň ýeke-täk ýoly bar. Hem hem konstruktiw gürrüň etmeli, medeniýetli bolmaly. Hemem diskussiýa açyk bolmaly sen. O çykar diýip sen sen beýtseň ýol alybileňok. O çykar efirden çykar diýip diýýän adam bolsaň şony e, Eklimowyň toparam e, bir sellem TikToka girdiler, e, sorag berberdiler bolun çykar çykar diýip urdular. Sen beýtseň ösüp bileňok. Hawa. Ýeňmegiň ýeke-täk ýoly beýin bilen ýeňmeli. Gaýdypdyr-a, gaýdypdyr gürläp gelýär Nury. Gaýdypdyr gürläp gelýär. Hiç netije ýok-da. Şu arada şular hereketler boldy welin, ol ýalan palan diýdi. Seň ejeň sikeýin ýalan bolsa-da sen şony edip görkez-de, bäş, bäş sekuntlyk şony ýelme-de, ýelmäý şo tak. Gör, görjek men-de, men görjek şony. Şony edip bilenoklar. Hiç kim edip bilmeýär. Ejeňizki merkezde biri men edip bilýän diýsin, gelsin meň ýanyma. Häzir e, Gymyldamam bilmeýärler Nury. Ýöne boş daşyndan gürlän bolýarlar, ejesiniň amynam edip bilenoklar. 45 ýyl bäri gürläp gelýärler, 45 ýyl bäri. Birim hiç hili hereket görkezip bilenok. Ýöne men ony edýän, men ony etsin-dä ejeňizki merkeziň içinde şuny bolýa şony ýöne nakleýka ýaly diýip aýraýsyn ýelmeşdirip. Şonam Seret. edibilmeýär. Duham çatmaýar ejeňizki. Seret, Duh. Baýly. Dubaýda wagtym maňa biri diýdi ki, Şengen wizany men diýdi saňa alyp bereýin diýdi. Germaniýa gitjekmi diýdi. 600 dollaram diýdi bahasy bar diýdi. Onsoň Germaniýa gitdi, şo taýda et diýdi, näme etjek bolsaň diýdi. Soň Türkiýäňdenem beter Germaniýada bolýa diýdi, bezopasny bolarsyň zat diýip maslahat berdi. Türkiýede ýene o diýen demokrat däl diýip, biz şu şol 2020-nji ýylda men bilýän uje Türkiýäň ýagdaýyny. 2017-de, 18-de meň Facebookymda bar o Erdogany tankytlan sözlerim. 16-da, 17-de Onsoň menem aýtdym, häzirden diýdim Ýewropa geçip etseň. Emir alsana, Emir alsana, Baky, Emir al ýokaryk. Aýt Onsoň Nur diňläp otyryn. Onsoň hä diýdim, men häzir göni Ýewropa geçip etsem diýdim, bular diýdim, adamlaryň şeýle bir soragy döreýär. Sen diýdim, ine bärde iň köp türkmenleň köp ýeri Türkiýe, şu taýda göreş görkezd-ä diýerler diýdim dänim. Türkiýä ýörite şoň üçin bardym men. Hany şu näme başyma gelýän bolsa Hudaý barar diýdim-de. I, i şo Turçada şo göreşi alyp bardyk-a, nähili öňe gitdi şol? Şo wagt efirler, ýutublar, tiktoklar aktiw çünki halkyň arasynda bir dereje halkyň arasynda göreşýän ýaly boldy ol. Bilýäňmi Turçada? Onsoň atakalar köpeldi, ol boldy, bul boldy. Ýöne ýöne şony oppozision liderler başga ýurduň nemesi bolubam, watandaşy bolubam edibilmediler. Aslynda şony oppozision liderler edip etmelidi. Çünki şol adamyny türmä basanda-da şolar çykarjagy belli. Çykarýar kardeşim. Ýani çünki bir üstüne bir ýüklärlik bir ullakan aýyplama ýok o taýda. Bolmaýaram. A näme adam öldürdi diýjekmi? Ogurlady diýjekmi bir zat? Näme etjek ony? Sen nämeden aýyplap içerik dykjak ony? Dyksaňam sen Türkiýede Ferony ony halas edýärler. Ýöne Türkmenistanyň watandaşyny halas etmek ýaman kyn Türkiýede. Tim bolýa syýasy sebäpler bilen Türkmenistan meň watandaşym getir maňa ber zat diýip alybilýär ony. Allam dana bir gidende. Dogry, men bir zada düşünemokda, seň aýdýan zadyňa düşünýän, men muny bilip otyryn. Ýöne näme üçin şumat sen-de bir hereket edýäň-ä? Meselem, sen bir hereket edýäň, gapdalyndan bir ejeň siken çykýar. O-da aktiwist ýogsam. Onuň bir hereket edýäň, wagt geçer edýär, onuň o ýalan bilen. Näme üçin şu hereketleri edýärler? Meselem, indi sen öz pikiriňi aýdaý, Nury. Men bar aşakda Emiriň ýazanyny okajak bolup bara seň aýdan sözüňe kän neme etmedim. Näme diýdiň? Bir Sen bir hereket edýäň näme üçin seniň gapdalyňdan ýene sen bilen hereket edip ýören aktiwist aýry çykyp özüni neme etjek bolýar diýýär şoňa meňzeş sorady özi. Şony ýaly diýdi. Şular näme üçin diýýär agzalalyk döredýär diýýär-de manysy şu. Nä dogry sebäp näme? Ýogsam ine barsam aktiwist barsam şu ejeňiz berseň goparjak ýöne sen bir edýäň welin Içi Seret. ölüp barýar, ýolunyp barýar ejeňiz. Bokurdagyndan çykyp barýar. Ýa Öwezgeldi teke gaçyp gitdi. Agzyňa sikeýiniňki gaçyp gitdi. Näme üçin oturanok? Oturmaly gürleşmeli diýsin, etmeli. Seret. Ony men agzyny sikeý görsün. Gel Emir ýokary gel Oglanlar otyr, mujikler otyr, gelýär ony gaçyp gidýärler. O näme erkeklikmi ol? Paražnýa Seret, ol. ýo, Baýly, seret, şoň, dawaý şuny ýaly etmäliň. Srazu neme çykarmalyň, netije çykarmalyň. Netije soňunda çykýan zat. Ýagny käbirini üç aýda tanarsyň, käbirini üç ýylda tanarsyň. Netijede Bolýar, men tanajakka. Ýo, Men şoňa bolýar. syn edýän, hep efirde seret. Meselem, sen çykýaň, sen aýdýaň. Oglanlar, men çykyp gidip barýan. Dogrumy ýa nädogrymy? Sen her efirde aýdýaň, men syn edýän. Ýazdy ýöne Dogrumy? gepi A bölmäň näme diýip üçin ýazdy baý. Hawa, näme üçin o dogan gürleşip otyr gür Öwezgeldi teke şey sorag berdi, o gür berjek bolup uje bildi ol. Gönem gürlemem çykyp gitdi. Näme üçin şeýdýär? Ha? Näme özi Sögünme baýam. krokodildir öýdýänmi? Eje bolup geçsin Sögünme. köşüli. Sögünme baýam akylly çowly dost. Aýal maşgalalar bar zatlar bar. Indi Ol şol ýaly aşadan Nury. ýazdy ýöne Baýly aşadan ýazdy garaşyp soň çykdy men okey diýenden soň çykdy menem ýazdym oňa jogap ondan soň çykdy ýöne Baýly neme etmeli. ýazylmasa bolýa. Baýam özi Ýazylmasa bar a izwinýaýs. gowja oglan. Mujikler üçin Gowja izwinýaýs oglan. bar ýöne prosto oglanlar dawayte budem žit družno. Bilýän Baýam agzybirlikde ine baýam Emir geldi. baý Emiri baýam diňläliň akylly oglanlar. oglan. Baýam Şulam akylly gowy Aşgabat oglan o. Diňläliň. Onuň näme üçin näme üçin çykany e, ýa-da nädip çykany gyzykly däl. Temaň niresinde çykany maňa gyzykly. Bir hili öwez geldi ýöne temanyň. Milli howpsuzlyk ministrliginiň adamlaryň biziň üstümize küşgürýändigini zadyny aýdyp durdy dagy. Şo wagt çykyp gitdi. Baýy gowumy dos. Salowmaleýkim oglanlar. Soňam soňam meni Emirjan bratkan özüň barada aýdaý radnoý. Näli radnoý gowja dämi ýagdaýlar. Hä? Sesim gelýärmi? Müň şükür. Ýyrtýa dost bas. Gowy diýen sözüňe döneýin sen. Nurişka näli? Gowumy Emir? Oňatmy näli? Sen meni çekýäň diýipsiň näme? Sen meň çekýäň aý. Eý şul Seni çekýänmi? Kozýol bar-a. Şu kozýol bar-a kim şol? Kozýolam diýýän-aý Abadow. Ady näme-aý şoň? Öýüňe getirip 500 ýewro berip goýberen oglanyň bar-a. Ana şol Ano men seň boklugyňy açmaýyn diýip, menem diýen näme how Nurmuhammet Annaýew geňem gördüm näme bokçulyk etdikä diýsem soň diňläp otursam seň meň çekýäniň aý näme diýen beh diýen beh Nurmuhammet Annaýew o näl how oguz deriňe gaçyp zat edip onýaly bolma hakym ýok diýip bir hili Bu udivitsa etdim däl-ow beh, hakykatdanam beh, seň hemme syryňy bilýän diýip duransoň, şony soraýyn diýdim-laý, näme Nurmuhammet Agamjan, olar ýaly zatlara-da ýakynmy sen, a? Hudaý saklasyn. Syýasata ýakyn bolsaň, gara ýakyn bolýaň. Hawa, Emir. Ýo daş etsin o on ýaly gelişmeýärä o baýy aýt dos. Pesräk gel birden duraýda agam bir düşündireýin oglana gürleşeli. Çekjek bolsam türkde-de kän aga. Seret Emiriň pikiri näme diýen. Men men Emir aýtdy ol men Emiriň pikirini aýtjak bolýan özümçe. Meselem mujikler otyr dogrymy? Mujikler otyr senem mujik olam mujik bulam mujik. Häzir bir bire goýberseň lýuboý emergency çykybilýän erkekler-de şul şul işlere Flokyň bir gatnaýar. ýagdaýyny halamok baýam şu floky bara baky diňe gürletmäni gowy görýä o häsiýetem bara tekeden öwrenipdir gyzyň sikeýin tekesi bar Ýok. gyzyň sikeýin gürleýä gürleýäde gidip ne neme berýärem maşyny otlaýalar öle tyr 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 tyrr edýäde soň Teke çekilip ýok wagty gitýä men şon bardym ýaly ýöne. Teke şon ýalylar-a bilýäň. Temany Teke ýok açýa, wagty men iki bardym agyz Ýa, o ýok. ýöne tekeýem gitdi. Temany açýa, Tekeýem gitdi. diňle, temany Tekeýem açýa, gitdi. ha, te, diňle, diňle, temany açýa, owadanja gürlän bolýa, akyllyja, owadanja, gowy, gyzyla gaplaýmaly iki sanjak söz Bratok, gürleýä-de, boldy. bratok bar ýaşuly bar aşakda. Gel agam, hormatyň uludyr Mustapa Gökdepe. Gökdepäň illeri, gel agam. Mustafa o meň bilen duşman bollar-ow, Mustafa Ýog-ow, bratok. duşman bolmagyn-ow, bratok. Duşmanlyk Jo ýok Emir. Baýdeniň Şu Jo seret Baýdeniň diňle bir zat gepini aýdaýyn. meň bilen Şu duşman boldy-ow, hakykaty Jo aýdýan adam Diňläýdärow baýam. Mustafa Jo Baýdeniň gepine gidip meň bilen duşman boldarow muny. Jo Baýdeniň agzy. Jo Baýden. Nury. Meň bilenem Myrat duşman bolup Gurbanow göräýeli. diýýär. Jo Baýrama degmäň o, Nur şoňa degseň Mustafa degen ýaly şu. Myr ýo Myrat Gurbanowa degdigiň Jo Baýdeniň gyly gaçýar gyly. Mustafa-da şeýle. Olam şu BWT-den. Myrat Gurbanow seniň bile sikeýin ikisiniňem agzy. Mustafa-da şolardan a. Ýa Myrat Ä Gurbanow Mus diýýär. Mustafa gel Eý agam ýöne otur gara gel Nury hä erkek adam gel Nury bajak daş gel edýäň-aý bratok. Diňle, men göterdigim Ýok, dälär-ä olardan hakyky gürrüň olardan däl-ä Nury. aýryp, olardan Ýöne sen olardan näme üçin tapyşan zady ýok, ilki başda hakyky sen däl, Myrat olar Kurbanowa Mustafa debete agam gir ýokary. gatnaşýaň, Nury? Soňundanam bar-a, bratok, men bir zada düşünemok, ilk-ä öňüňe düşen bolýa Myrat Kurbanow. Baky, Hat şony alsana peteklerine kömek Mustafany eden al. bolýa. Bir ýekeje Bir gün minut baýly. duraý zaro, Ondan soň jan Nury agam, bir birdenem minut duraý duşman zaro. bolýaň. Näme Birje sebäpden hep Nury? ejeňe Düşünip aýdyn, biljek birje däl. efire girdim, bir minut duraý-ow. Aýtja. Alaý şony Mustafany al diýip otyr. Men ma-how gelmeýä şol-ow, men ma diýýän-ow. Geler näme üçin bäri näme adam iýýäň sen. Jo Baýdeniň gepini aýdyp meň bilen duşman boldy ony. Ýok, hiç kim bilen Ol duşman. ejeňi sikeni hiç düzelmeýär ol. Joe Biden diýdim Geldi beýleki geldi. Ejem bul adam geler-ow bratok bul mujik adam ol lýuboý Söýüşmeseň Geläýdä. bokay bolmaz söýüşme. Oo. Dogry däl. Oo. Mustapa Ýok bol. Mustapa agam Alo Bir ejeňizkä öljek bolup barýar şu motorda öljek bolup barýar Mustapa. Reaksiýadan çykaýa bolmasa reaksiýadan la. Mustafa Salam altyna aleýkum. jogap ber zat diýdi. Aýdara bir min baý bir dogan ýaman keselli adamaý sen düzelmeýäň hudaý kessin. Bir minut bir gysyp oturaýda gysyp otur ondan soň gürleşdä. Mustafa agam salowmaleýkim ýaşuly gowmy ýagdaýlaryňyz. Metroda how eşden oglu. Serede antenam tutanok janawaryň. Ýo neme? Suwly çilim çekýändir belki. Neme Maloç Türkmenistan ýöne ýöne oglanlar erkekkä maloç girdä mujik. Girdi häzir açýan şuny. Şul Adam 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 ýemize oglanlar. ejeň Akkurat köne. söýüşmän gürleşip otyrys. Dur nädir Emiriň Emiriň soragyna jogap bereýin häzir ony gürletmegiň ýoly mende dur bir minut. Emiriň soragy bar az jogap bereýin hä özi goşulýaryň. Emir özüňi sessize goý onda. Hawa. Bolýa e baýa sesiňi ýap men diňläýinle Nura aýtjak sözem bar baýa. Ondan gürläý dos. Ýekeje men. Emir. Seret. Emir Emir siksin sen doganyň sikeýin. Emir siksin sen doganyň sikeýin. Nirden Guraý daraw. çykdyň sen dogan? How, Döre. ýany Döre kim ýa? nirden çykdyň? Heh, berekella. Ejeň efiriň ha ejeň sikýäň baran efiriň. Hudaý kessin bara. Seret Indi ýaňy baý. diýdä. Ýaňy diýdä bi Öň näme üçin göründiň ýanyna, indem bir-biriňize neme içine girdiň we at diýip ýok, serediň. Biziň şol başda ýaňy Baky ýatlatda, başda ol oppozision toparlaryň liderlerinden bir zat umyt beklediler-de, olaram batyrgaýsyrap gürlediler, ol mertmikädir öýtdüler-de, bir çykarlar öňümize, ýörärler, ýörüň diýer. Aý, ýöremesegem, şo ýolda biri öler, göreşer diýip ynandylar. Ýöne olarda o gaýrat ýokdugyny gördüler soň. Ýöne adamlar şo wagt dagady, seret, şo wagt yz ýany bir dagamak boldy şol birinji bir bok atyşmalar zatlar başlanda. Şonda adamlar men özüm täk ýüzüm açyp göreşemok-a, Baýly. Onuň maňa diýdiler, Blä diýdik, bulaň bolup ýörşi bilen Agzybir bolmaýarsa bul agzybir bolmaly diýip, şo iminna agzybir bolalyň diýip, biz birek-biregiň ýalňyşyny görmän, tankyt etmänräk gezjek bolduk. Ýöne, a biz indi bize gerek-ä çünki, sen saňa, maňa gerek, Baýly. Syn edýäň-ä öwrem, Nury. Köp Baýly zady seret. geçdiň sen-ä, köp zady geçdiň. Ýöne şo bize Öwrüm gerek. çykýar. Ýöne bize bize gerek welin, şol iminna Bizdenem mysal üçin şu wagtky ýurduň düzelmegi kime gerek? Halka gerek. Ýöne daşary ýurtda eýýäm kökleşen, pasportyny alan, jaýy, sosial strahowkasy, onsy-munsy tölenip durulan Ýewropada ýaşap ýörenlere gerekmi? Olara gerek däl, çünki olaryň aşagy gury, puly gelip dur, durmuşy gowy, gül ýaly, birisi Ýewropada, birisi Amerikada, birisi Şwesiýada. Başladylar bok atmaga. E, şo, şony men göremden soň, hä diýdim, biz 52 agzybir bolup bir-biriniň kemçiligini gör, görmezlikden gelsegem, her ony agzyny ýumman geplejek we oturyp bok Gel atjak agam bar. Mustafa ýokaryk gel agam Mustafa. Gel Şolar bolany agam üçin, gürle. seret şolar bolany üçin indi ugrumyzy üýtgedýäs. Ýagny bolýa. Şu bok at sen, töhmet at sen, tankyt et sen, gel stola. Gel stola, şonda-da gel. Bir zady Şony şeýle diýýäs Nur, biz. Nurim, dere bratok. Näme üçin Abdylla bulaşyklyk bulaşyklyk gürleýär? Näme sebäpden edýär? Bir görseň-ä gülýär, gürläp dur. Özem Şo adam köpelýär, 200, 200, 150 adamy gün Myrat Kurbanowy çagyrýar. Öm adamlar Myrat Kurbanowy diňläsi gelenok-ow, düşün. O girýärem ony gaçýar aşak. Adamlar ejeň gaçyp gidýär-ow, ony zaýbal ondan o. Şoň üçinem men Abdylla Abdylla bol diýýän-dä. Ana, indi düşünýän bolsalar. Şoň üçin Abdylla sen Abdylla bol. Baky sen baky Emir, bol. Emir sesiňi aç bratok. Emir, Emir. E şu birden. Satylan Emir. o, satylan, Ema. satylan diýen Abdylla o. Ema Abdylla diňle satylan, bratok baýa diňle. göt Sen bölençiligini etmesen o. seret Ol efirde Myrat oturýar Gurbanowa Emma. işleýär, aýlyk alýar ol. Ol Ýok aýlyk böyle alýar. işlesin ýöne. Näme üçin adamlar diňleýär? Gelip Sebäp näme? Sebäpmi? Otur diýse oturýar, syç diýse syçýar. Şoň diýýän zatlaryny gürleýär. Myrat Gurbanowyň öwredýän zatlaryny gürleýär şol. Bir çyzyk artygam gürlänok, bir çyzyk kemem gürlänok. Düşdüň dälmi? Ol Onda pod ol tema peýdasy gürleýär. näme Gurbangula garşy gürleýän diýen bolanyň Diňle-de, peýdasy näme? diňle. Pod tema gürleýär ol. Pod tema. Düşünýäň dälmi? Ol öwredilen zatlary gürleýär. Düşünýäň dälmi? Sen tema şu barada, hany tema geçelýär, görýäňmi, tema sokýar, tema geçelýär. Şo Temasynyňam temany aýdyp bajysyny berýän diňle. zat Myrat Tema Gurbanow. diýme-ow, jan bratok, senem ters düşünip otyrsyň-aý. Bolýa, Mustapa agamyza sorag berjek. Mustapa aga seret, meselem, Abdylla gürläp otyr, dogrymy? Oglanlar oturýar, gürleşýär, dawa edýär, Beýlekiniň jenjel edýär. flokisy bar, Adam. geplemän oturýar dara, gaharym getirýär şu bakla. Bolýa, ana Mustafa agam aýdan diňlänle bir Otursana-ow, bir minut oturaýsana-ow, ýa men çykyp gideýin-ow, doganyny sikeýin, sen otur-ow. Bir minut oturaý-ow. Göt bereniň baýýasy bilet ýaman ma sary papatýa dönürin o Emir, ýo sözüni bölýäň-a, şondan neme edýär bir. Hany bu sözüni bölmän Sen bir minut duraý diýýän, bir minut dur sen gürle soň. Birinji klasdan başlamaly etdiňiz-ä hemme zady. Hany ýene çykaryp goýaýaň oturaý Baý bir baý minut. baýa gelýär oň gapçanak dara goýýar. Bolýar-aý boş bersene o Mustafaň o. Nury saňa soragym bar bratok. Eşitýäňmi? Bir mut baýa sesiňi ýap. Ýöne bir nemäde menem eşitdim-dä Nury gaty görme. Men bir maşgalamy getiribilsem bolýa diýýär. Dogrymy? Maşgalaňy getirseň bolduň polny wperýod hemme zatdan geçýäňmi? Onuň maşgalaňy maşgalaňy getirip bilmek garantiýaň barmy saňa garantiýa berilýärmi Nury? Indi şol tema barada näme diýen şo öz pikiriňi aýdyp bere näli seň üçin aňsatmy şo taýdan çagalaňy maşgalaňy getirmek? Indi näme-de bolsa bir bokuň içine girdiň-dä Nury. Nämäň gürrüňini sorap otyrsyň-aý bratok bir bespontow gürrüň edýäň-aý Allah kessin Bolýa bara. otursana gürlemede men prosto Nuryň Ýok pikirini çagalaň getirseň näme etseň bolýa sen diýeňokmy çagalaň getirsem bolýa diýip her kimem diýýär ony o näme soragaý ol Ýo başga prosto soragaý gara o. Nury ýo diňlesene otursana gürlemede ýöne prosto Nury näme diýýä Prosta men şo zat bolýamy diýjek bolýan garantiýaň barmy indi bir bokuň içine girdiň da Nury indi näleň boldy soň Gel agam aktiwist Mustafa çykyş agam edip gel ýörüň ýokary zat o agam gel. aýdyp bersene Nury. Bolýa zat ýok Emir, biziň aramyzda Emir. sylagyň hormatyň bar lýuboý ýerde gel agam. Seret, maşgalam gelmände-de ýöräbiljek men. Ýekeje minut dur Nury ýekeje minut. Oglan Zat ýok agam gel. Sorag berensoň jogabynam diňläň-de gaýrat edip kesmäliň Emir Baýly gaýrat ediň haýyş sizden. Zat. Gelýär gelýär Mustafa aga-da gelýär aljak özüni. Ýok götünde şänik bar-a baýlygyň Seret. sokulmaly. Emir, maşgalamyň meniň başga bir nemem bar aslynda. Maşgalam gelýänçä hemem birazajyk alyş-çalyş bolmagy gerek. Türkmenistanda şu wagt gidip duran adamlar bar, biram gelip duran adamlar bar, dogry dälmi? Ýöne es osnownoý bärden aňaryk zor bilen türk hökümeti iberip dur. Şolaryň nesip bolsa aňryk barmagy gerek, olaryň Türkmenistanyň içinde durja suwy bulandyrmagy gerek, aňyrdakylaryň bärik gelmegi gerek, dur suwy kellesi bärik gelip, swobodany görüp birazjyk olary öwrenmegi gerek. Ýagny seniň meniň ýekeje özümiň etjek işimiz däl. Maşgalamyň gelmegi koneçno bu proseduranyň gapdalynda bile ýöräp dur, bile gidip dur. Ýöne maşgalam gelmese-de dogrymy aýtsam men hereket etjek ýaly dur. Näme üçin diýseň, Действительно уже 4 ýyl. Hani 4 ýyl. 4 ýyl уже men göremok. Özem hani şu bolan bolsa daraý hani bir gar öýden çykyp çagalaň bilen sagbollaşyp atyňa minip urşa gidip barýan bolsaň, sen o wagt ýene men maşgalamy görjek diýmersiň-a, urşa gidip barýaň-a. Dogrymy? O wagt sen konkretny. Öňe ýörediň indi sen. Biz çykamyzda on ýaly çykyp gaýtmadyk-a. Iki aýdan geleris diýip gaýtdyk. O bizi agent etdiler, hökümediň plany etdiler, pis-pidan etdiler ony ýöne. Biz iki aýdan gelerin diýip gaýtdyk. Iki aýdanam gelibilmedik. Näme üçin? Ýollar ýapyldy. Olam bir Hudaýyň işi bizi itekledi şu ýola. Çünki ýekeje reýs goýlan bolsa men gidýärdim. Ýöne bilemok Türkmenistanyň içinde Bu wagt nirde bolardym? Men özümi edil şu Myrat Düşenowa ýakyn hasaplaýan-da, şoň häsiýetine. Çünki men şo taýda-da çekinip gepleşemok, lýuboý gaişnigi bilenem, organy bilenem, prokurory bilenem. Prokurorynam men bir gezek Aşk e, Mary welaýat şäher şäher häkimiň e, başlygyna Sen häkim dämi diýdim. Üç organyň biri-ä sen diýdim. Kanun çykaryjy, ýerine ýetiriji we kazyýet häkimiýeti organyň biri-ä sen diýdim. Bar git-de tut-da-raw diýdim. Ynha delil gerek bolsa delil diýdim. Ynha-da diýdim subutnamasy. Bikanun ýagdaýda meniň diýdim awtoulagymy, awtobusymy gadagan etdiler diýdim. Diýdim welin, aý bula samsyk gürläp başlady-ow diýdi. To ýest ýurduň içinde-de men agzymy ol o gysganyp gepleýän oglan däl. Nirde bolamda-da, kim bolanda-da. Daže içeri işlerine men prokuratura arz eden oglan. Ýöne diýşim ýaly, koneçno men kösenip gördüm, men ýolda galyp gördüm. Hawa, öz maşgalamdan getir aktiwistlerime maşgala edip gördüm. Olar gaýtam bizi ýolda goýdular. Ýöne men ertirki gün ölüp gidäýemde-de yzymda gözüm açyk gitmesinler, aý düşünýäňmi? Düşündiň dämi şoňa? Şun ýaly, hawa, şun ýaly bir söz bar Nury bilýäňmi? Ýekäniň çaňy çykmaz diýýär bilýäňmi Nury? Iki gözüň bi, iki gözüň birine-de ynam ýok diýilýär Nury bilýäňmi? Ýekäniň çaňy çykmaz diýýär. Indi ýeke Sorag adam berde, oňa sorag biljek berde. zady ýok Men dara. çykjak gitjek. Agam diňle ýa Berde soragyňy zaýbal etdiň-aý eje, keýik ýalak. Berde baý sorag berjek diýdiňä. Agam seret. Men şu bärik gelýäňine ba Ejeň nasyň bir ýuwdaýma ozagyň. Aý sen gemaroýyňa sykaýyn baý bir doganyňa sykaýyn adam Bolýa ekeniň. agzyňyzy hapalamaňsana. Ýok bir bilgeşin Nasyňy edýärler bir götüňe ýerde tüýkürin ýylan doganyňy sikeýin doganyň nasyňy oturyp ýuwdaýma bilenok. diýen doganyňy sikeýin. Oturyp bilenok. Götüni sikmeseň oturyp bilenok. Nasyňy bir Edeplije tüýkür-de bolaýyň-da. doganyňy sikeýin o ýaýyna gürläp otyr. Şundan Bolýar ýaly oglanlar. bir Şu bir-birini diňlemeseler men çykýan efirden oglanlar sag oturyň arkaýyn gürleşiň. Biri-birini sylamagy öwrenmeýän nemede kän görnesim gelenok. Diňle Nury bolýa bolýa soragyny bersin diňläli bol Baýly ber. Ber agam. Ine meselem efire gelýäs oglanlar otyr. Sylag hormat hemmämizem Türkmenistanyň adamlary. Dogrymy? Onuň oň efirine barýaň welin sen diýýäň sögýäň diýýäň ol bol diýýär çykaryp goýberýär. Näme üçin şeýdýär agam Mustapa? Birinji sorag. Ikinji sorag. Oglanlar üýşýär adam üýşýär näme üçin Myrat Gurbanowy göni efire çagyrýar? Olam iki. Adamlar lişno men-ä diňläsim gelenok şo Myrat Gurbanowy-da. Lişno şony diňläsim gelenok. Başga adam otursyn. Gatylýan, oturýan ýöne şol adam gelse men diňläsim gelenok. Ola iki. Üçünjem näme üçin türkmen halky meselem Nury çykýar ýa sen çykýaň, o bir çykýar hereket görkezýär welin göni Oý blät bu gyjyňyşka beýtdi, bu eýtdi, bu eýtdi. Şol ýa gürrüňler çykýar. Näme sebäpden Mustafa agam jogap berermisiň? Çykyp näme et, näme, Nury näme etdi, men näme etdim? Biz entek hiç zadam edibileňzok, edibem bileňzok, hiç zada başlananok entek o. O her kim özüni gahryman saýyp ýör, baý. Hiç zat näme edibildi? Ýok, näme edibildi? Hiç hiç näme Aždardaçda şony hasap edenoklar. Şony hasap edenoklar. O diýýär, çykdy-da ýöne yzyna gaýtdylar diýýär. Abdyllaň gürrüňini men diňledim-de, efirinde bar. Aždarda çykdy diýýär. Köşge çykdylar, Diňle, gaýtdylar. A diňle, sen şony diňle, ba, et-de. diň, diňle baý. Aždar bilen Abdylla diýilýän zat başga zat. Abdar, Aždar başga zat, Abdylla wapşe başga zat. Özüň düşünip analiz berip bilýän bolsaň. Bilemok ýöne hemme zady bir aýakdan sürüp gidip otyrsyň. Nähili bolup nirä barjagyny bilemok. Ýöne Aždar başga zat, Abdylla wapşe başga zat. Myrat Kurbanow başga zat. Nury eýýäm bir ýerik ýetendirin öýdüp ýör. Hiç ýergem ýetenak Nuram. Ýöne biri-biriňe at dakyp, biri-biriňi näme etýär, ony etýär, muny etýär. Bir soragym bar. Hany ber soragyňy diýýär. Myrat, Myrat Gurbanowa sorag berýär. Ýok, sen diýýär, näme üçin diýýär, Şwesiýada diýdiň diýýär. O, olam eşitýän zadyny alýan informasiýasyny aýdýandyr-da-o. Senem Myrat Kurbanowça özüň görýän bolsaň, git-de senem bir ýerden Şwesiýadan bolmasa Daniýadan bir habar tap-da. Hiçisi hiç ýerden habar tapanok. Iň soňunda-da günäkär gözleýärler däri. Bir ýerden Ýa günäkär Mustafa, gözleýärler. Mustafa diňle, diňle hemme halk bir ýana, Myrat Kurbanow bir ýana. Şo bir sözüni tutýa. Farhat gidenok diýä. Farhat şu Näme wagt diýä, näme sözüni tutýa? Ýewropadan bir ýerden çyk, ýo, Ýewropada bir ýerden çykýa diýä. Garantiýa berip gurulýa. Ýa bolmasa şun ýaly gurulýar seret, biz diýä barladýas diýä Türkiýäniň diýä howa ýolunyň transport hem kim sen barladar ýaly kim o sen o özüň bir ahrana kim sen men şoňa düşünemok. Emi Emi Farhat kim? Näme oň olar ýaly ýetkisi barmy Ýok. barladar Aý, ýaly. aý baş geldik-ä düş Türkmen düşäýiň indi. Ýok, Farhat kim? Geldik-ä düşäýeliň Farhat kim? Mustafa. Farhat kim türmede Diňle, şu wagt diňle. ejir çekýän oglan şol. Sen Mustafa şu şu şuny bir gaýrat ediň wara. Şu azajygam bolsa öz durmuşyny kyn güne sokan adamlara bir azajyk hormat goýmagy bir başaralyňaý. Gaýrat ediň wara. Farhat kim diýer ýaly sen seniň hetdiňe däl ol. Şol öz durmuşyny ýakdy şol oglan. We şoň şol sanda beýleki şu wagt tutulan oglanlaram bar. Olaram şu wagt belli däl. Dirimi daže şolam belli däl. Türkmenistana gezek gelse öldi diýibem hasaplap bolýar şony. Ol 15 ýyl, 17 ýyl türme srok berilýär. Şu 15 ýylyndan soňam goýberilmeýän ýurt şol. Srogy dolansoňam goýberilenok. Daže ölenini martda ölse o iýulda aýtýarlar maşgalasyna. Öleninem aýdanoklar. Farhadyň nemesi. Kompýuterden çekilen surat. Diňle, Murşapa. Ýok, prosta bir Toýs zada bara düşünemok. Mustafa, iki bollin bolýaňyzlar. Göwün ýetmezçilik edýäňiz. Ine-de şu türkmeniň şonsuny halamok men. Ha, Mustafa, bir minut sussana seni. Salam berdim de, neme, Nur aga, Mustafa, bir minut sussana sen hem. Seni ýyllardyr, aýlardyr diňläp gelýän de, Nur aga, sen gaty dogry aýtdyň. Farhat diýen oglan meni özümem Adam ýaly jenaýatçy gürle diýip patriot bilýän-de. adam ýaly. Adam ýaly gürläp dur menem. Gara meniň özümem Sus pus diýen sözüň aýyrda adam ýaly gürle adam Tamam ýaly. menem susýan. Ýeri gelende menem seni susup durun. Ýok bolýa. Girdiňden baka Ýok aşakdan sus diýmek diňle bilen gapyny aşakdan diýmek salam berdim. türkmençe. Tamam bir munt bir munt dymyp durup bilermisiň agam? Bir munt dymyp. Baýly senem Mustafa senem agam. Men Ha menem aýtjak dymjak. zadym bar diýip boldy şol. Bol sen aýt. Sen gürle, bol gürle. Gürle patriot. Bolýa baý agzyňy maýdalo jik jik ýalak bol wo bolýa ýum agzyňy ýum bol aýt patriot näme aýtjak bol. Bolýa wo bolýa bol aýdan patriot. Men siz ýaňy gürläp duran wagtyňyz efire geldim hiç haýsyň sözüňem bölmedim seslenip salamam bermedim aşakdan bir salam berdim baky salam boldy Allah razy bolsun aleýkimselam-da Nury ýaman dogry belläp geçdi-de meniňem içimde ot ýanyp dur tamam Ferhat diýen oglan Şo Ferhadyň gepi açyldy. Ferhat diýen oglan jenaýatam etdi, emma halka peýdaly işem etdi. Emma hiç kimem Ferhadyňky ýaly edip bilenokdyr. Düşünýäňmi şo? Äý, Ferhadyň kim-ow diýmäne hiç kimiň hakam ýokdur bärde. Türkmenistanyň içinde bolup duran bidüzgünçilikleri, pissipujurlyklary çykaryp siziň ýüzüňe wideo bilen atan wagtda ýutubdan aşakdan goldamadyňyzmaý? Goldadylar, sen goldamadyk bolsaňam men goldadym, ildeşlerimiz müňläp, ikimüňläp adamlar izleýädem, goldaýadam. Şonuň üçin hiç kimem heddine däldir, Perhat kim-eý diýmäge. Perhat nadýožnyý erkekdi, ýöne soňky wagtlar hakykam bozuldy, jenaýat, jenaýat işem etdi. O zatlar gerek däldi. Köp aýdyldy, bizem aýtdyk. Nury aňdagam aýtdy, etme şul işiň Patriot, ýalňyş diýip. men saňa bir Emma zat bir aýdaýynmy? gün dagy Patriot, diňlejek, men diňle bir toparlajak, minut, toparlajak. ýekeje minut, saňa bir zat aýdaýyn, ondan gürläý, diňle. Men saňa bir zat Toparlajak. aýtjak. Farhat Durdyýew diýilýän oglan näl bilýäň, şöhratparaz oglan, şöhratparaz ol. Ol oýnatgyrak oglan. Azajyk. Hawa, etdi, aý, sögündi, aý. Bir kemsiz adam barmy Emir? Bir kemsiz adam Bir görkez hany. kemsiz adam ýok. Şöhratparaz diýmek näme diýmek bilýäňmi? Şöhratparaz diýmek halkyny şonýaly jandan, tenden hemme zatdan geçip bir söýýän adama diýilýär. Ola bir o şony Gara, gara, özüne maksat meniň ýüzüm edinip, açyk, soň meniň ýüzüm oýnatgyrak açyk. bolýar adam. Sen hat tutulyp Her gitdi kime zaten. Sen ynanjaň ýüzüňi bolýar. açyp görkezdiňmi? Gara, sen ýüzüňi açyp görkezdiňmi? Sen halkyň öňüne çykyp ine men, men falança, falança diýip görkezdiňmi? Meniň ýüzümem açyk, Dört gezek öýüme nemem bardy, Milli howpsuzlyk ministrligem bardy, meniň suratymam, wideomam aeroportda asyk dur, men aeroportdan aýagymam ýere degizmeýärler, ine, ýüzümem açyk meniň, açybam görkezýän. Nury kaç, ýüzüň açyk, näme gürleýäň-eý? Erte bir gün Ýüzüň açyk näme oňardyň? Bir Näme minut. oňardyň ýüzüň açyp? Näme oňardyň diýen o içerdäkiler ine ine nemesi oýnap başlady açyk olsa. Gruby gawarýa geçirer de indi. Emir 100 adam açar, onsoň orar näme ony ýöne birazjyk seret batyrlygam ýokanç kesel ýaly zat. Batyrlykdan batyrlyk dogýan zat. Bu näme üçin halkymyz şu wagt gorkak bilýäňmi? Sebäbi gorkaklykdan hem gorkaklyk dogýar-da şondan. Ýekäniň çaňy çykmaz Nury, ýekäniň Birini çaňy çykmaz. birini göz edip görkezýäň welin 100 adama sebäp bolýar şo. 100 adamyň gözüniň oduny alýar şo. 100 adamyny edip görkezýäň ol müňsüne sebäp bolýar şo. Diýmek, bir sany adama mertlik görkezýär welin ýüzsüne sebäp bolýar şol. E, ol ullakan tapawut da o taýda siz görmeýän bolup bilersiňiz. Siziň şu wagt şu efirlere gelip gepleýänligiňiz hem şol aktiwistleriň şu güne çenli e, meýda meýdanlarda mertlerçe eline plakat alyp protest edip miting edip göreşýäniniň sebäbinde dälmi? Näme üçin bolmasa ondan öň sen men edäýmedik? Hı? Näme üçin edäýmedik? Bolýa, bolýa Nury, sen türkmen näme diýip hasaplaýaň, şony aýtsana Nury. Türkmen halky näme oýnatgymy, owganlar ýaly iki ýana uruş tuzduryp gaçyp ýörenmi ýa bolmasa suriýalylar ýaly ortalygy garyşdyryp soňam başga ýere götüni bulap gaçyp ýören näme diýip hasap edýäň sen türkmeni? Türkmen halky Türkmenistanyň bar-a halky näme? ýöne-möne-de däl, gaty erbet akylly, ýöne-möne-de däl. Özem şeýle bir akylly, Sen göreş diýýä, menem şoň eşretini ýaşaýyn diýýä. Sen göreşde öl diýýä. Hemmesi şeýdip otyr şu wagt. Akylly tüweleme, umny. Gepletseňem, aý o näme etdi, bu näme etdi diýip draznit edýärler diňe. Mustapaňmy, Emiriňmi, başgaňmy, tamam, sizleriň takipçiňiz müňe ýetenokdyr. Emma bir sanjyk wideo çekip, gara, bir sanjyk wideo çekip kanalyňda goýup bilýäň. Tamam ýüzüňi açyp bilmeýäň. Biziňki ýalak muňa ýetenokdyr. Siz efirlere gelip Nuryny tankyt edýäň, e, nämäni Alişeri wesaýre hemmesini tankyt edýäň. Ine, ine ýüzüm açyk. Hemme öýümem bardylar hemmesem. Ine aç tanym gelip soň gürle, soň tankyt et, soň sorag ber. Düşünýäňmi bir zada? Bolduňmy? Bolsaň aýt, men Ýyllardyr, jogap aýlardyr bereýin. gala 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 gerek ýok bu ýerde. Geliň oturyp bir çaý içeli. Bolduň, Bir bolduň, munt, bir munt, aýt-da. bir munt, mümkin bolsa, oglanlar. Bir munt, mümkin bolsa hemmäňize. Ine men ýüzümi açyk görkezýän, hä. Men Ha, Türkmenistanyň aferin sana. raýaty. Men Türkmenistanyň raýaty. Sen Türkmenistana gel-de 200 manatlyk söwda et, hä. Sen Türkmenistany şu wagtky ýagdaýda hemme zat alyp bilýäň. Sen Türkmenistana doguldyň, o Türkmenistanyň gadyryny bil, sen o. Sen ene ataň üstüne doguldyň, atyň abraýyny sen o. Aý, aý sagja bol anekdodyň üçin minnetdar agam. Tamam sen ýüzüňi ýapyp çaýa git. Sen bize gerek Dogry däl. aýtdyň-aý, bratok. Ana Mustafa, Baýly, Emir, hana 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 nirde bu oglanlar? Hana açyň mana şulara erkek boluň ol. Haçan açan ýüzüňi ýapyp Ýa beýlesin. indi seredindi diýjek bolýan zady ýüzümi açyp hökümediňkinem göteribilýän diýä. Şolam mertlik diýä. Gömeniň bilen. Ýöne Nur aga boş ştangany götermesinler. Boş ştanga. Doly ştangany götersinler. Boş ştangany göter götermäge gerek ýok. Watan habarlaryny o boş ştanga Halta göterýärler. bilen götererler, patriot, halta bilen, A haltanyň göter. içine salyp, salyp götererler. Men götermeýin öne. Men götermeýin. Patriot, gaýrat et, neme et, meň üçin. Erkek Meň üçin bolsaň, aşadan onýan erkek bolsaň, Emirjan, patriot. bir minut, bratok, haýyş sizden. Emirjan, haýyş, dost. Men wara Türkmenistandan gaçyp, O siz liniýa ýa daşyndaky Türkmenistan adam ýaman ogul ýok. o. Hawa. Sen gelle Türkmenistanda ýamanla-da sen öz pikiriňi Türkmenistanda aýt-da sen şonda erkek bolýan Nesip bolsa inşallah inşallah 2000 barýar. Meniň Dur, dur, gara dur. Ýewropa Ýol gitjek alýada niýetim ýok. podpisçikler köpelýä bilýäňmi Durun reski bir ýüzüm diňle açdy biz oglum, ýalaklar gaýrat ediň biz ow, jeli maňa görülen bir zat diýip. podpisçigem ýok ýüzüm açaýyn Emir bir diýsem duraý ow Emir. haýda Bir He. diňle gürläp otyr. Bir hiç kime gezek gören o Emir bara. Nura gara David diýer gidip açsa podpisçigem İbrahim, köpeler. İbrahim, dur. Meniň podpisçigim Gaýrat et İbrahim, dur. Adam 2020-nji gürläp ýyldan otyr. bäri. Men göterýän bolsam, men öz halkymyňkyny göterýän. Baryp ilde, başga ýurtda göteremok. Öz halkymyňkyny göterýän. Bir munt patriot bir rugsat ber gepleşip alaýynda şul agam bilen. Sagja bol milletdar sen halkyň tarapynda dämi agam sen? Men öz ýurdumyň tarapynda. Ýok, ýurt bolanda halk bolýandyr, halksyz ýurt bolýan däldir. Bolsaň agam onda soragy berme dagy soragy agam. Dur, ýok, halk bolanda, ýurt bolanda halk bolýandyr. Bolmasa o ýurtda halk ýok bolsa o ýurda ýurt diýilmeýär. Indi sen bilýän bolsaň menden sorama da agam. Bolýa bil sen bilýäň diýeli indi sen halkyň tarapynda halky ýurduňy söýýäň çünki halkyňy söýýäň sen. Indi halkyň ýekeje problemasyny aýdyp biljekmi şu taýda? Halkyň ýekeje problemasyny. Nura, bir mün. Ýa sen Türkmenistanyň içinden girýäňmi şu wagt? Eger o taýdan girýän bolsaň saňa düşünýän. Men Aşgabatdan girýän. Nura, bir mün. Delese, delese bir mün öçürt Nura, gara. Bolýa. Sada düşünen adamyň sadagasy gitseň arz edýän bizde bir gep bar. Nura aga sen hem düşüner delese Adalat doganyň. ýok agam şo taýda biziň derdimiz şo adalat ýok. Sen häzir Tamam. kritika edeniň üçin pikiriňi aýdanyň üçin basýarlar diýýäs bizem senden üýtgeşik zat aýdamzok. Wah biz aýtjak welin şo ýurtda basýarlar gepleseň diýýäs. Bir minut diňle, bir minut diňle. Näme üçin Nusrady bolýa 5 milliona halk ýok, 4 milliona halk bar, mysal üçin 3 million bolsun. Gel gelinde siz üçin adalat ýok, başgalar üçin hem adalat bar diýip hasap etjek. Ýa e, Sen ýoly açyp görkezsin, ýoly açyp görkezsin, şo 3 millionam galanok şo ýurduň içinde. Näme üçin onda 1000 sany problema döredýärler çykjak bolanda? Haýsy ýol ýapyk? Haýsy ýol ýapyk? Haýsy ýol? Türkmenistandan çyk Türkmenistan ýapyk diýemok. Näme üçin çykjak bolanda halka diýen 1000 sany problema döretýärler diýen. Ýagny elinde wizasy bar adamynam saklaýanyny eşitdik. Daže ömrüne bir gezek daşary ýurda çykmadyk adamynam saklanyny eşitdik, yzyna gaýtaranyny eşitdik. Näme üçin saklaýarlar? Açsyn gapyny, hani ýurtda adam galýamka. Bir minut, delilse dur gana, men delil getirýin, Nura, delil getirmäge hakym barmy? Patriot. Nury, diňle bir zat aýdaýyn, Nury, ýekeje minut, delese, bir minut, bir minut, bira, Nury, eşek deň bolmaz diýýär. Nury, bolýa, bolýa, dur. Bolýa, eşden deň bolmaz gören göz bilen Nury, eşden deň bolmaz myş-myşlar Bolýa Emir, dur Nury. indi adam Nury bilen gürleşjek diýýär. Häzir Patriot saňa-da Aýt degişli, delese. gaty görme bolala. Bölseňiz çykarjak. Çünki adam Nury bilen gürleşjek diýýär. Açkryt aýdyp otyr. Üstünden hem etmäň-de o bir Baky bolýa, göt berençiligiňi etme bol gürlesin näme gürleýän bolsa aýdyp. Emirjan bir minut bar. Emirjan bir minut brat. Oglanlar, men düşünýän, kyndyr ýagdaý, her kimde her hili ýagdaý bar, bäş barmak deň bolmaz, ýöne men size bir zat aýdaýyn-da, men ine şu taýda doguldym, men meň ganym şu taýda, men ejem, meň ene atam meni ýasadymy şu taýda meň öz ýurdumda, meň öz baýdagym bar, öz kasamym bar, öz dinim bar, men Türkmenistanyňkyny göteremok ýa hökümetiňkini göteremok, men öz ýurdum bar diýip men buýsanyp, begenip bilýändirin-ä. Sen diýýäň Nurmuhammet aga, Sen aňardan näme mysal üçin çykyp çykaryp bolanok diýýäň agam. Näme üçin çykaryp bolanok? Agam gel men saňa kimi çykaryp bermen men saňa çykaryp görkezeýin şony. Kim çykarmaly agam? Men senden soraşyp çyk çykmaly zada çykaryp bolýar diýip aýdyp bolmaz a ony bir adam çözmeli däl ony kanun çözmeli men to ýest men bilmeli Türkmenistanyň watandaşy bolup arkaýyn Türkmenistana gidip arkaýyn gelip bilýändigimi bilmeli şony şony gaýgy etýän müň millionlarça adam bar hatda million diýeýin-de bar şony bilýär. Türkiýedäki, daşary ýurtlardaky, Amerikada ýedi ýyl, sekiz ýyl ýaşap ýörenler bar. On ýyl, gelibilenok, gelsem diýýär, yzyma gidibilem, gidibilmen belki diýip. To ýest, şuny kanun esasynda düzgünleşdirip, baryň git, Türkmenbaşy diý-dä, kim gitjek bolsa gitsin, geljek gelsin. Hany Türkmenbaşy wagty hiç gürrüň edilýädimi şu zatlaň? Soň çykdy ana şu soňky 5 ýylda, 7 ýylda köpeldi. To ýest sen diýýäň-ä Türkmenistan gül ýaly ýurdumyz bar zat diýýäň-ä halkyň üçden bir bölegi daşary ýurtda gezip ýören bolsa o taýda bir problemaň bardygyny görkezýär. Bizem şo problema bar how halkyňa seret diýýäs. Bizem siziň aladaňyzy edip gepleýäs. Bolmasa siziň ýamanlygyňyza geplämzok. Biz halky öňe sürýäs. Çünki olar kasam edenlerinde mähriban halkyma diýýärler, soň watanyma diýýärler, soňam prezidentime kasam edýärin diýýärler. Birinji söz mähriban halkyma. Menem bir gürläýsem. Birinji prezidentima diýmändirler, birinji watanyma-da diýmändirler. Halky iň öňde goýupdyrlar şo kasamda-da wezipeli adamlar kasama geçende halky öňe sürýärler, ýöne halka gezek gelende baraý gyrada dur diýýärler. Baraý ertir gel diýýärler. Ýa-da aňyrrakda dur diýýärler. Ýalanmy? Bir minut, bir minut, dur bir minut, Nurmuhammet jan. Indi men seň diýeniňe düşündim. Sen agam şu wagt şu zatlary näme üçin sen şeýdip tankyt edýäň men saňa aýdaýynmy? Hökümete näme üçin? Men saňa aýdaýyn näme üçin? Sen bar, bratok, meň pikirim, sen şu taýda bolduň, işlediňmi ýokary wezipede, aşakda işlediňmi men bilemok. Bratok, hökümedem ýönekeý ýere alyp, ýönekeý ýere alyp dykanok. Dykýanlaryň bar bolsa bir sebäbi bardyr, bratok. Lýuboý tarapdan hem, lýuboý. Ot bolmasa tüsse çykanok, bratok. Hawa, sen bir zady sebäbi bar, senem daşary ýurtdan şony gürleýäň, biziň aladamyzy etme, bratok sen öz aladaňy et. Seret şolaram şol adamlaram şuny diýmeli onda. Onda Nurmuhammedem bir zat etýän bolsa, onda Nurmuhammediňem bir sebäbi bardyr diýeňzok, näme üçin men maňa gezek gelse kritika edýäňizde, hökümede gezek gelse muny ýaly pikir edýäňiz onda. Bir munt, bir munt bratok. Men hökümede gelende kritika edemok. Men saňa bir zat aýdaýyn. Maňa gezek gelende edýäňiz. Hökümete daýat etdim. Näme üçin sen? Sen. Aw, baw baý. Bombaýl. Birje sorag berjek da munuň kän sorag berjek ýaly. Adam öz kemçiligini aýtmaga haky barmy, ýokmy? Ba, ba. Haky ýöne tutup. Agam kemçiliklerini aýdýar onuň. Häzir bar-a, şul Diňe Nurmuhammet aýdanok-a dogrudanam halk aýdyp otyr-a bu zatlary. Bir minut dur Nury. Şul oglanlar, şul adamlar Türkiýede bolsun, Russiýada bolsun, Germaniýada bolsun Türkmenistanyň watandaşy. Bir zat aýdýamy, znaçit aýtdymy? Oňa kim jogap berýär? Hökümet jogap berýär. Sen ýa başga biri ýa ol bul gelip efire girip açyklamana haky hukugy ýok. Sebäbi senem biz ýaly raýat. Ana şoň üçin näme bärde bar? Geldimi dost şurýa her şurýa boldumaý hawa hä diýmeli. Sebäbi sen näme üçin şumat Ýalňyş hereket edýäň Azat Dallas ýalňyş hereket edýäň bratok. Bilemok kim gir diýdi saňa ýa kim sal diýdi efire ýöne bärde adamlar meselem otyrlar krugda ol problemasyny aýdýar bu problemasyny aýdýar o problemasyny aýdýar hak hukugy bar aýtmana ony hiç kim ýapmana gapatmana haky ýok. Ýok, näme üçin hökümet resmileri jogap berenok wapşeda? Näme üçin şolar hiç zada jogap berenoklar? Ýekeje-de şu güne çenli açyklama-da ýok, ne konsullykdan, ne başga ýerden. Häleme ýapyp otyrdy Nury. Seret. Dallas. Häzir sen gelýäň. Dogrymy gelýäňde şeý diýýäň efirden Türk Aşgabatdan girýäň diýýäň. Näme üçin şony edýäň? Sebäbi sen keýpine Baýlyjan bir minut bratok. Men seni keýpine diňledim, edeňok men bratok düşündim bu seň zady. diýýäniňi. Bagyşla sözümi Keýpine bölýänime, etmeýäň bu bagyşla zady. brat. Ýok, Men saňa bir hemmesini zat bir aýdaýyn. aýakdan sürmäli Baýly. Belki öz pikirini aýdýandyr, действительno biz Ýok, biljek Men däl. aýdýan, öz pikirim. düşünýän. Sen Bar indi Baýlyjan, Türkmenistanyň sen içinde-de Baýly. Aşgabadyň içinde-de bar. Men saňa bir zat aýdaýyn. Men prodažnyý twara däl, girip neme eder ýaly-la. Hawa, meň profilime girýäň, men reklama bilen zanimatsiýa edýän oglan. Hawa, men ýöne şu taýda özüm hem 34 ýaşymda, hä. Ýöne men diýjek bolýan zadym, seň diýýäň-ä, näme üçin sen gelip öz aýdýaň, men öz pikirimi aýtmaga hukugym barmy, ýokmy? Seň özüň aýt. Sen öz öz pikiriňi aýtmana hukugyň bar, ýöne sen diýdiň-ä ýaňy, sen diýdiň, ka budda şul oturan adamlary ýaman ýamanlaýan ýalyk edip görkezýän ýalyk edýäň-dä. Oraya edip görkezme, oglanlar, gowumy ýagdaýlaryňyz hawa. Şu meseläňiz barmy hawa. Bolýa. Siz diýmeli. Bilýäňmi? Meselem, ine mende şo problema bar. Men şo problemany aýdýan oglanyň arasynda. Sen senem gelýäňde diýýäň, Gül ýalak hemme zat diýip ol ýaly diýmeli bratok. Bil byňky meselem. Baýlyjan, Baýlyjan, Haky bar aga. Baýlyjan, Dogry düşün. düşündim, men olaň haky ýok diýemok. Her kim, lýuboý adam öz pikirini aýtmaga haky bar. Ýöne köpçüligiň, köpçüligiň adyndan ýöne aýtmaga haky hiç kimiň haky ýok. Meňem hakym ýok, olaňam haky ýok. Her kimem bişendir, ýanandyr, köýendir. Dogry. Men şu wagt Men şu wagt işleýän edýän men günüm görýände men özüm. Sallah oglanam bolsam, ýeke özüm ýaşaýanam bolsam, men ene-atamy hem ekläbilýän reklama Seňki bilen. gowy. Menden men ýok, menden beterlerem bar, menden beýiklerem bar, aç Ýok, kösenýänlerem gowy bar. Men Dallas, obada garada-da görenlerimem bar. Dallas. Seňki gowy şumat, Hudaýa şükür Ýok gowy dur. gidipdir durmuş. Baýly mesele mesele iş gözlemekde däl. DLS-mi, duşmy adyň adyňyzy bilemzok. Duşdämi bratok, adym Döwran men, adym Döwran, Döwran. seret hä, Döwran seret. Mes maňa bara, maňa bara adalaty bersinler Türkmenistanda. Söz azatlygyny bersinler. Düşünýäň? Hak hukugyma, adam hukuklaryma degmesinler konstitusiýada ýazylan. Çörek bermesin maňa isleseler. Bermesin şo çöregi. Men özüm tapýan o çöregimi. Ýöne maňa şu kislorod ýaly gerek zat şol. Kislorod bar-a. Şol edil şu kislorod şol. Adalat birinji ýerde dur, söz azatlygy ikinji ýerde dur. Şoňa degmesinler. Men özüm öz günüm görýän. Ýöne şo zatlarym alandan soň maňa jaýam bermesinler, million-million dollar pulam bermesinler. Bu ministrleň baýlyklary bar-a, maňa gerek zady ýok. Häzir Nurmuhammet sen bir bir ministr bar-a öýünden pul çykan, şo ministr bolasyň gelýämi diý. Ýöne söz azatlygyň ýok, erkinligiň ýok. Hawa, gorkup ýaşamaly. Gerek däl diýýän men göni. Maňa şu sogan bilen şu çöregime suwa batyryp iýeýin, ýöne meniň söz azatlygym bilen adalatyma degmesinler. Nirden bratok? Düşdüňmi? Aşgabatdan. Dallas. Nurmuhammed-a, men Aşgabatdan girenim bilen bal ýöne ýaňky ýaly gaýrat et. Ikimiz biri-birini podpisatsa eden adamda. Hawa, sen indi özüň meň wideomam görüp bilemok, laýk basypsyň, zat edipsiň-dä, oňa sag bol, taňyrýalkasyn. Men swobodny oglan, men swobodny raýat. Men hökümede-de işlämok, men öz başyma özüm işleýän. Hudaýa şükür maňa hökümetem azar berdi, sebäbi men hökümete garşy zadam diýemok. Men saňa Nurmuhammet aga diýjek bolýan düşündim. Bolmasaň. Niräň oglany? Bolýa soň soň tanyşarys neme. Gazamy? Mirdörtden men, Mirdörtden. Hä, Mirdörtden. Esasy pikir ideýa, ýagny nirde ýaşaýanyň gyzykly dälde. Köşden ýa-da köşi Orsöwleň ýanyndan menem. Düşündim Baýyrjan sen Orsöwleň ýanynda bolsaň men saňa bir zat diýjekde Baýly Nurmuhammet aga siz özüňiz mysal üçin ine sen diýýäň ine Saparmyrat pylan zat diýdi. Saparmyrat döwründe sen alkyş etdiňmi Saparmyrada Nurmuhammet aga? Ýok, men o wagt okuwça Türkiýede. Men 99-njy ýylda çykyp gaýtdym okuwa. Bir 2002-de bir sapar tomusda baryp gaýdanym ýadyma düşýär. Soň ýene bir sapar baryp gaýtdym. Uje üçünji gezek Türkiýede kamam öldi habary geldi. Men kän göremok. Men şoň üçin kän Türkmenistan meni öz zynjyrynyň aşagyna sokup bilmedi. Men köplenç nemede boldum. Ondan öňem Baýramalyň Türkmen türkünde okadym. O taýda-da öýüme barman, şoň üçin obamam tanamok, köpüsini tanamok men. To ýest men hökümediň zynjyrynyň aşagyndan bir hilek bir hilek boldy-da goraldym men. Nemede gezmedim däri. Men hökümedi zady men agam men bilemok ýöne men sen öz pikiriňi aýdýaňa men takže öz pikirimi aýtdym ýa men seni ýamanlajak prosta men maňa obidno degýän ýer näme Türkmenistan öz dogduk mekanyň i öz doglan ýeriň i inen ýeriň duz çörek iýen ýeriň diýip maňa şojagaz ýer obidno degdide men öz pikirimi aýdýan swoboda Dogry aýdýaň. slowa diýip bir zat bar swoboda Ýok, slowa ony diýip bir zat Hmm. Hmm. Ony Şo Dallas, ony swoboda slowa hormatymyz bar, ulaldyň. Dallas. Ony Hawa. hormatymyz bar, bratok. Ony lýuboý ýerde hormatlar seni. Ýöne prosta mujikler bar-a, oglan bular hem mujik hemme problema ýok. Her kim meselejigini aýdýar bärde bilýäňmi? Meselesi bar. Näme mesele? Meselem, maşgalasynda kynçylyk, ana şuny aýdýar. Iş ýok, ol bul diýen, dogrudan onuň ýalan zat däl-ä Dalyşjan. Şoň üçin men saňa Asnawnoý erbetlik diýemok. adalatsyzlyklar bize Prosta ýöne ýakanok bärde esasy neme. adamlar öz pikirini aýdýar. Sen geldiň öz pikiriňi aýtdyň. Bilýäňmi? Düşünjeli adam. E, firma özüň bir iş edýän bolsaň gaty gowy bilýänsiň. Käbir zatlary käbir toparlar kontrol edýär. Nurmuhammede bagşa, Baýly bagşa sözüňi berýän. Men Nurmuhammedaň diýen sözüne men gaharym gelenok, men patriodyň diýen sözüne gaharym geldi. Men ýüzümi gizlämok, men eýdemok, beýdemok. Bolýa sen ýüzüňi gizläňok, ýöne ony aýt. Bu aýtdyň sen öz pikiriňi, düşündim men. Sen nirdenem bolsaň sen Türkmenistanyň raýaty. Öň ýaşadyň, doguldyň, etdiň, öz dogduk depäň. Men prosta oglanlar, prosta geldim efire. Näme üçin geldim, Baýly sen mende podpisasiýa eden, menem sende podpisasiýa eden. Men ýokarymda efirde çykdym welin, gördüm welin, girip gördüm welin şu neme çykdy. Men ondan gelip diňledim welin, men öz pikirimi aýtmak bilen geldim men. Ýa birini ýamanlap, ýa birini. Ondan pikirim ýok dost. Birinji Dallas, Dallas lýuboý wremä, lýuboý wremä gapy açyk, lýuboý Baýka bir wremä gün, Baýka bir gün. Indi men hem Dallasdan düşünşeýin ýa. Meniň aýdan Ýok. gepime gaharly bolupdyr. Dallas bir gün da diňle meni. Ýa käbir efirlerimize e, ine oglanlarymyz goşulýar. Käwagt 200-300 adam bolup gitýär. Aý siz diýe erkek bolsaňyz ýüzüňizi açyň, ýeniňizi açyň zat ediň diýýärler-de. Meniň ýüzümem açyk, öýüme-de bardylar. Meniň aeroportda barjak wagtym näme boljagymam belli. Nurmuhammediňem näme boljagy belli. Belli, tamam. Sebäbi häzirki Türkmenistanyň içinde alyp barylýan adalatsyz syýasatyň esasynda belli. Emma hakykatdan hem demokratik we dünýewi döwlet bolsa-da, bular ýaly zat bolmaly däldi. Sen meniň meniň üçin içiňde kine tutma agamjan. Ine seret, şu Döwran, ine seret, patriodyň öýüne näme üçin barýarlar? Näme, näme edipdir? Jenaýat edipdirmi? Agyr bir iş edipdirmi? Mysal üçin, men Türkmenistandakam bizi aldap sokup giden bir maşennik bardy, maşennik. Şoň üstünden arza ýazdygam welin barmadylar. Maşennik pulumyzy aldy, aý akno işik dakýan diýip alyp gitdi, 15 milliona-da bilet aldy-da gaçdy türke. Şoňa barmadylar. Ýöne şu taýda bir patriot diýen ildeşimiz öz pikirini aýdany üçin ertesi gün barýarlar. Näme üçin edýärler şony? Şuň özi, şuň özi adalatsyzlygy subut edýär. To ýest bize bize de biziň göreşýänimiz hem şol. Nura, burma, burma, dur, dur, durun şurada. Ya delese Söz azatlygy. Mana ine şu taýda dur, dur, Baýly bar, e, Mustafa bar, em, Emir bar. Şularyň hiç haýsynyň men ýüzüni tanamok. Dallas ine erkek ýaly Türkmenistanyň içinden ýüzüni açdy däne men hökümetem goldamok diýdi. Halkyň ýanynda men diýdi. Allah razy bolsun saňa terbiýe bilen ene ataň aýagyndan öpeýin men. Nuryňam ýüzüni tanaýan. Gerekirse şu efiri açyp duran. Gara, Sulukynyňam ýüzüni görme, gepim bölme. Gepim bölme, emma Mustafanyňam ýüzüni tanamaýan, Baýlynyň ýüzüni, Emiriňem ýüzüni. Men seňki ýaly ýöne ikiň biri tiktoga girip ýören oglan däl o men o. Menem ikiň biri däl o. Gara, menem 15 günden bir gün ýüzüne çykýan. Bolsun ejeň gije gündiz ýüzümi açyp çykyş eder. Ýok, seret. Dur İbrahim, İbrahim. Patriot. Dur. Patriot. Türkmen saýtyndan geldi öz pikirini aýdýar zat edýär spasiba gelen üçinem pikirini aýdan üçin ýani size bärde neme diýenok siz geliň Türkmenistanda men size on ýaly ederin zat diýenok 200 manada diýdi hojalyga gerekli alyş-berişiňi edip bilýäňiz diýdi ýurda geliň ediň diýdi ýani aýdyp oturan geplerinde bir many çykaryň Gaty görmäň däne. Erbet zat aýdanok aslynda. Ýani düşünişiň onýa hemen üstüne gitjek bolmaň adam. Olam bizem watandaş hemmämizem Türkmenistan watandaşy. Ýüz açmak temasy başga ýerden çykdy how. Ol Mustafa Farhat kim diýdi? Düşýän baky. Men men podpisçiklerimi gör patriot. 300-e-de ýetenok how. Nähili ýüzüň açyk çykyş edip bolýar? Agamjan. Bir sany gysgaça wideo çekýän Nuryňky ýalak Nurynyň garaň Nuryň profiline girip gör. Nurmuhammet Annaýewiň profilinde näçe şah wideo dur. Meniň emma ýüzüm açyk. Men şol wideo men ol ejeň özüň hüjüňletip beren oglan däl o men o ýüzüň Hüjüňletip däl o agamjan. Özara gürrüňizi goýaň. Sizden başgalar bar İbrahim gaty görme haýyş edip otyryn. Emir senden. Meň pikirim deň gelýärmi? O seň ideýaň, meň ideýam olar ýaly däl. Men ýüzümi açyp wideo goýup men Kakamyrat aga hoş geldiňiz. Mustafa Delemese ýene hoş geldiňiz. Diýmek seň maksadyň belli däl. Sen sen iki iki ýüzli iki ýüzli pyçak sen iki ýüzli pyçaklar bolýar iki tarapy bilen kesgit berýär. Patriot adama. Men men özüme jogap berýän men maşgalama da jogap berýän özüme de jogap berýän. Emma bäri gelip Nuryň üstüne hüjüm etmäň. Özüňe özüňe jogap ber-de diňe özüň bilen bol. Günüň bilen. Özüm bilen däl o men bir milletçi adam men milletçi adam men goňşymyň hem aladasyny edýän. Milletçi bolsaň bar milletçi. Adam bilen Jogap berme. Çykar Floki çykar dogan emma senem demokratik bolýan bolsaň Nuryň üstüne näme üçin hüjüm edýärlere gelip? Ýo, Ýo Nur, Nur özüni özi gorap bilýär, ol ony etmäň Nur özi uly adam özüni özi gorap bilýär. Ýanynda adam barlygyny bilsin. Ýanynda adam barlygyny bilsin. Sen meniň Sen meniň ejeme degmeýärsiň, men seň ejeňe deginmedim, ejeň ellerinden öperdim. Eje diýen sözi aýtma, düşündiňmi? Eje gürrüň goýuň ogluny, bir müdýep oglan. Sen sen ejeň sözüň arkasynda durup bilmeýäň. Ýyka Oglanlar gidiň gaýrat ow ediň. ejeň uzakly gün gürläň ow Bir ýöne toýa oglan sögmek gerek däl Türkmenistanda Hawa, efirde gerekkä. Efirde eje svetoý zat eje kaka ene bajy dogan garyndaş gerek däl bärde uglublat etmäli Men Emirjan ejä ýetemok, deleşe, men ejä Ýok men ýetemok, dostum özüniň jogap bratjan ber men diýýän, dostum ejeden ýalňyş düşündi ol. Ýok Men düşündim brat adamyň men ejesi bilen söýüp işim oturma ýok aýdýan meniň. brat Her kim özüne dostum jogap berse gowy, ine Bolýa-la Emir Emir. eýle, o beýle, Emir. bu beýle. Özüňe jogap ber boldy şol. Iş efire Dogry gelsin ýeke özüň waýalaý ýeke özüň waýalaý birazajyk bir sylamany haçan öwrenjegaý sen Emir başgalary bir gezekli gezegine Tüweleme gepläp üç zat bolup edip. Men gürleşýäňiz sen baýly başga Täze gürleşýäňiz. gelenlere-de ýer berelim oglanlar gürlesinler-ä belki Türkmenistandan myhmanymyz bar oň bilen gürleşmek Damla isleýändir. smetok gürläber damla Sögüşmäliň smetok. oglanlar gerekkä Ýok Baýram ýok bak sögüşmeýäs arkaýyn bol brat. Bagtdan Ýok perimizi rodnoý beriň. lýuboý vremya janyň sag bolsun Oglanlar men lýuboý wara vremya birinji sapar otur siziň ýeriňde efiriňize lýuboý girýän gün birinji gelip sapar bilýäň hä. brat lýuboý Men vremya. prosta soňky Ýok sag boluň sylagyňyza hormatyňyza sag oglanlar nirde bolsaňyzam başyňyz dik bolsun janyňyz sag bolsun. Hawa ýöne oglanlar sizden prosta ýekeje haýyşt etjek Hökümedem bilemok, başgasynam bilemok, halkymyza, dogduk mekanymyza dil ýetirmeseňiz, men başga zady bilemok, oglanlar, men prosta öz watanymy söýýän oglan. Öz halkymy, öz raýonymy, öz mikroraýonymy, öz öýümi sylaýan oglan. Siz sylaňzok diýemok, men prosta sizden prosta haýyşt edýän. Hawa, boldy oglanlar, başga hiç zat däl. Men hökümet Hemmesi bilenem işim watany ýok. söýýär. Men başga zat bilenem Bolýa sagja bol agam minnetdar. Oglanlar. Sag boluň Taňryýalkasyn Bolýa. diňläniňiz üçin hormatyňyz üçin. Sagja bol minnetdar agam. Boldy boldy brat. 60 näçe sany oglanlaram pahyr şolaram watanyny söýýärdiler He. protifleri ýokdy Şu welin aşakda äkitmediler ýöne. Maýka diýen bir ejeňi sikeýin ma şony aýyryp bolanokmaý şony. Aý. Ýöne eje bajylaý şu Baýly Emir goýaýyň-ow şu sözleriňizi gaýrat ediň bar. Twar, twar daro aşakdan ýazýan zatlaryny seret Aý daro ýazsyn-ow Nazy näme eje. etjek, näme etjek ýaz ýazýa-da Ejä şo. ýetme diýlip päli aýdyldy o saňa dalbaýop Ýa ýybana. Ejä Aý indi ýetmeň bir gowy minut baýly. Baýly Kakamyrat Hydyrowa söz bereli-de sen men Kakamyrat Hydyrowy ýaman ýakyndan gören oglan men 2019-njy ýylda Salam Taksim aleyküm meýdanynda. arkadaşlar. Kakamyrat aga salam aleyküm. Ya siz gürläberiň men diňläp oturaýyn sizi. Gowmy Men prosta ýagdaýlaryňyz? ýaňy girdim häli. Şuna maknam E, bardy siz gürrüň berip meniň otyryn. hormatly prezidentime dil ýetirýäňizmi? Nätdiňiz aý muny? Arslan bir minut dursana. Arslan sen soň geldiň. Kaka, e, Kakamyrat aga. E, beýtmäň-ow. How, how dostlar. Oňatmysyz? Oňatmysyz janyňyz sagmy? Hawa, Hudaýyň gadyna şükür eý, gül ýaly. Bir mut öçüreýin onda telewizory. Aha, men sizi E, menem takip 2019-njy alyň eý ýylda watandaşlar, Garan müňe Taksim ýetireliň. meýdanynda görendim. Özem Aldym, aldym janly. Nurmuhammet sen takyby. Ha, çünki Takip alyň dogrudan hem ýatdan çykýar. hökümediň Baý, nemesi e, meni soňky nemänem şu türkmen telewideniýesi žalyga ugradypdyr. 3 straýk, üçüsem şoňky. Öňem 3 kanalym ýapdy o ara. Ol özem haýsy haýsy e, wideo üçindi. Ol Gurbanguly Berdimuhamedowyň başda prezident bolaýanda bir bir wideosy bar-da, köne wideo, içeri işlerini aýyran wideosy. E, Telegramdan bir ýerden alypdym men. Aýdypdym-a menem, hawa, meniňem do aýal doganlarym bar, çagalary bar, kanundyr diýdim, zat diýip gürlän. O başda prezidentlige geläýen. Şu wideoň üstünde e, türkmen telewideniýesi žaloba ugradypdyr. Üçünji nemänem aldym, olam 2022-de goýlan-da, ýa kellä-de gelenok aýyrmaklaý. Bir seretsem ýapyldy. To ist tiktokerler, youtuberler türkmen telewideniýesinden bir zat goýuňyzda gaty ägä boluň. E, hasabyňyz blok ederler, uçurarlar. E, nemäňki şatlyňky uçmaz ýöne. Bar watanyň gepleşiklerini goýanda da oňa hiç zat etmezler, oňa straýk atmazlar. Bizi atýarlar. Şu taýdan hem bellidir laý, kim hakykatdan hem hökümete garşy göreşýär, kim e, hökümetiň gollugyny alýar. Ýani şatlyňka polny zat degenoklar. Biziňkä gezek gelse bolun straýk zyňýarlar. Blok engellendi diýýär, suda ýüz tutýar. Nurmuhammet Anna, sen hormatly Gurbanguly Berdimuhamedowa dönüklik edýäňmi? Hawa, dönük, şoňa dönük men gynansam. Näme üçin beýtýäňiz-ow, adamlar? Näme üçin beýtýäňiz? Men halkyma gulluk edýän-ä men, prezidente gulluk edemok-aý men, halkyma gulluk edýän. Ýok oň ýaly zat ýok Türkmenistanda. Türkmenistanda diňe Berdimuhamedowlara gulluk etmek bar. Muny ýadyňyzdan çykarmaň türkmenler. Şony şo Baky ýatladyp bu seniň durlar. tanışyňmy ýa nememi Baky? Bu feýk bir adammy näme bizeň nerwimizi barla görjek bolup döletim ýa. Sag Içi sabyr dolup bilen duran diňle. adamlar bar Ýa Arslan sag sen. Patriot sabyr bilen diňle düşünersiň. Ha tamam tamam. Kime menimi diýýä? Daway serýozny gürrüň edeliňle eý bir biderek gürrüň däl o arslan Menimi ýene diýýä? eýle be bol bir tema Baýram alaýynla tema baýramy. açsana Nury. Ha? Prikol şes. Ýo dogry Baýram aýdýaň alaýynla. Arslan. Eee Türkmenistanda şony ýatladýarlar adamlara. Bizem şo ýatlamany pozjak bolýas. Adamlaryň ezberi bar-a kellesinde ýadynda galan zadyny pozup ýerine olar ýaly däl, bular ýaly diýip öwredýär. Şoň üçinem biz ol on adamyny öldüren, bäş adamyny maşgalasyna baryp pyçaklap öldüren jenaýatkardan hem beter howply biz Türkmenistanyň prezidenti üçin. Çünki biz onuň oturgyjyny sallaýarys. Eý Şoň bolýa üçin biz saglyk bolsun biz brat. howply. Men saňa bir zat aýdynmy? Mhm. Men saňa bir zat aýdyn. Birinji uçur agzy birligi öwrenmeýän halk birligi, beraberligi paşizlemedi bilmez. Muny ýadyňdan çykarma. Bir. Hawa. Ikinji, bizeri şunday e, takoý tehnika ýollar bilen bizeri aýyrdylar-a. Kanday? Meselem, sen çokaý dediler saňa Türkmenistanda. Hmm. Dogrumy, ýalňyşmy? Hawa. Maňa Her zat şatdy diýeli. dediler, tat dediler, dogrumy? Hmm. Sen meni ýagşy görmüsen, men seni. Bizere şunday ketdelemi şunda öwrenip geldi çünki. Ya u çokay, bu şatyr, bu çokay, bu şatyr. Şunda öwretdiler, bize bir-birimizi ýigrendik. Indi bu saatdan soň ýani e, hemme zat öňküsdek bolup, bularyň akly, mantygy, hemme zat bir ýere gelmegi o e, biçi kynrak bir zat. Ýo, indi sen nirden diýseler şoň üçin Türkmenistandan diýýäň, boldy. Nir welaýatyny aýdaňok. Nirden dost diýýän menem Türkmenistandan, boldy wsýo. Kakaýa raznica Marymy, Balkanmy, Ýok, Daşoguzmy? onuň raznicasy ýok, koneçno. Hawa. Prosto e, bu ýerde şu aýrymçylyk bar. Naprime, iň prostoý zat aýdyn. Şkola bardyň birinji klasa. Birinji zory bolmaly sen. Hökman. Ýow, ýanyňdakiler seniň kardeşiň. Ularam seniň doganyň. Türkmen agzybir bolmaly dep öwretmediler. Dogrymy bizere? Bizler diňe birinji zor bolmaly. Urmaly nahwy. Dogrymy? Hawa. Habary ýok özüňki nime dostan. Uje şo düşünje bilen gele gele artyk men şöre Türkiýede bar men bir türkmeniň ýanynda işläsim gelmedi naprimer. Nime üçin? Şu Arslana bir zat aýdaýyn, eşýäňmi Arslan? Ýekeje mesele. Aýaňa Bolýa ony tekeler diýýä. Diňleýäňmi Arslan? Bendigine tekeler bolýa şatyr patyr diýýä hawa. Men gepleýän, Emir gepleýär. Şat, şatdy-patdy diýýär o tekelere, aýrymçylyk edýär, dogrumy? Eta prawda, hawa. Ýöne Daşoguzda-da näme üçin aýrymçylyk edýärler-aý? Daşoguzda-damy aýrymçylyk edýärler? Äý, o çowdur-ow, ol neme garadaşly, äý, o ýene bir zat. Daşogzuň öz içinde-demi aýrymçylyk edýärler? Oňa kim günäkär? Oňadamy Öňler-ä tekeler ýokdy günäkär? şo zatlar. Bilemok Emir, häzir bolaýmasa, öňler Ba, ýokdy. Ýöne ba, Arslan ba. aýdýan Men Sen Daşogza maňa toýa ýalan baranda, gara. aý, o Bir çowdur-ow, o çowdurlar gowy Tamam. däl-ow, o Tamam. garadaşly-ow, garadaşlylar Ýok, gowy ony däl-ow. boş ver. Ony boş ver. Sen Hawa. prosto diýeli, Sen e, diňe tekeler Daşogzuň eý içinde, diýýä, tekeler Marynyň içinde. şatdy diýýä, Sen patdy nereden sen diýýä. özüň Emir? Gürläp wagty susaýa bir Это haýyş ýa bir interesno. hormat goýa. Bir adam gürläp dur, susup dursa bizem sesimiz ýapyp ýa. Gürläber Arslan Ne aga. diýýäň? Ýok, Aga Emir diýýän, sen Eşeň nereden Arslan. adam gürläp dur, Arslan. haýyş senden. Emir. Haýyş Emirjan. Onnoň ýo diňle men çykjak häzir. Onnoň ol diňe tekeleň günäsi däl Arslan. Düşünýäňmi? Mysal üçin Çärjewe barýaňa, şoň köpüsi näme diýýär, o tatlardan o tat ol. Ine içinde tekelerem barmyşyn Çärjewiň içinde-de. E o tatlar o, oň içinde tat. Ine Çärjewiň özleri diýýär. Oň indi tatlar, ine men toýa bardym Çärjewe. Äý o tat-ow, oň ýanyna ýaklaşma-ow, tatlar-ow, zat, tatlar bilen karoçe Gara, men içinde saňa bir oňşulan zat aýdayyn. Razdeli i upravlýaý diýip bir söz bar Men saňa politikada bir ýörite zat alnyp aýdayyn. barylýar. Tatlaryň, Razdeli i meselem, upravlýaý e, boldy. tekelere Bölýär. bolan Edenok ýigrenji muny nerden, şatdy men saňa patdy aýdayyn diýýä mı? bolýa. Onda näme üçin welaýatyň içinde-de razdelýat edýärler? Yo, Hä? razdelýat Welaýatyň edilýär. Indi içinde. prosto men saňa diýýänim näme? E, meselem, E, tekeleri näme üçin tatlar halamaýar? Primerno. Prostoý birte primeri. Şu zatlaryň hemmesini Bolýa. edýän üstdeki başdakylar teke Kakamyrat bolany aga, üçin ýokmy Daşoguzda teke şolar bolany ýaly? üçin Çowdur olaram diýip Ýok, halananokmy? indi. Bagyşlarsyň Çowduryň Arslan sen halanokmy, sözüňi gara bölenim daşyny halanokmy? Emir sen Emir. sözüň Nurmuhammet sen sözüňi bölenim üçin bagyşlarsyň. Bu zadyň düýbi bar-a. Biz Sowet Soýuzy ýykylandan soň, Sowet Soýuzy ýykylandan soň, biziň tutuş Türkmenistanyň prezidentiň apparadynda ýokdy şu wezipe wise-premýer po wnutreniý politike diýip, kim otwetstwena neme alyp barmaly şo zatlary. Bizde bir topar şo tire taýpalar bar. Şo zatlar ýokdy şo adam şon. Öň SSR döwründe şeýle adamlar bardy. Serediň SSR wagtynda näçe millet, näçe nemeler bardy. Hemmesi gül täk bolup ýaşaýardylar. Sebäbi näme diýseň kommunist sistemasynda olar hemme zatlary seredipdir da. Indi daže siziň biziň nemelerimiz çykýar-da käbir nemelerimiz aktiwistlerimiz aktiwistleriň liderleri aýdýar-a biz kapitalistiçeskiý sistema ýöne öz peredaçalarynda aýdýar serediň Türkmenistanda nähili erbet palan palan serediň seret a biri girýär ine gowy ýaşaýarlar a ýanda görüň hemmesi şeýle deň ýaşamaly diýýär onda siz kommunistiçeskiý sistemany Nem almaly da onda siz kommunist bolmaly. Ýöne näme üçin düşüner ýalyda. Ýa siz kommunist ýa kapitalist. Kapitalizmde ýaşajak bolsaňyz onda başgaça nemäni aýtmak. Każdy po sposobnosti, każdym po trudu bolýar. Düşünýäňizmi? Kim näme gazanan bolsa, kim kellesinde näme nemesi ukybyna, tejribesine şeýle zatlaram nem alynýar. Ýöne sosialnyý programma bolar, sosialnyý programma bir neme edip. Ýöne şo ýurduň Şo döwletiň baýlygyna sereder şeýle sosialnyý programmasy bol. Ine meselem Angliýada ol baý ýurt, oň sosialnyý programmasy naprem biziň Türkmenistandaňyz bar srednýaklar bar srednýak. Srednýak diýen normalny ýaşaýarlar kak ortaça. Baýam däl, garybam däl. Şolar ýaly ýaşaýarlar bularyň nemeleri sosialkada ýaşaýarlar, posobiýada ýaşaýarlar. Men aýtjak zadymyz, aýtjak zadym, bizde tutuşlaýyn Sowet Soýuzy wagtynda ýykylanda, biziň bar-a başda bagyşla ahalizasiýa başlandy. Ahalizasiýa diýeni gur Ahaldan neme öz ýolbaşçylar bolmaly. Men Sowet Soýuzy döwründe gördüm-ä, men işledim-ä. Tolkowy adamlar başga welaýatdan bolsa kowdular. Zat etdiler, neme tapdylar kemçiligini zat. Bular bar köpüsi kim Moskwa uçan boldy, kim Amerika uçan boldy, kim Ýewropa uçan boldy. Osnovnoý Lebap bilen Daşoguz gitdiler. Soňluk bilen ozan neme Lebabyň nemesi käbir özüni oňarmaýan, kak özüni oňar, ukypsyzlar kak wyşşe obrazowaniýesizler. Ukypsyzlar diýemok, wyşşe obrazowaniýesizler, kator obyçny normalny graždanskiý nemelerde işlän, prostoý wezipede, olar wyhod tapdy, Türkiýä gitdiler. Lebaply yzyndanam Daşoguz, yzyndanam Mary gitdi, häzir bütin Türkmenistan. I Türkiýeden häzir biz aýdýas şeýle ýagdaýlar palan palan falan palan şo takdy takdy počemu patamu şo Türkiýäň döwleti gysdy pasportlary Türkmenistan tarapyndanam gysdylar owo A biz näme şoňa taýynlyk görmelidiler. Köpüsi kim normalny bolsa, işläp işeňňir bolsa, Lebapdanam men köpüsini tanýan, Marydanam köpüsini tanýan, Daşoguzdanam köpüsini tanýan, jaýly, zatly, mülkli, neme Tursiýada ýaşap ýör, dokumentli. Ýöne keýp çekenler, keýp çekenler hem giç gelenler, giç gelenler. Irden gelmedik, giç gelende, olar jaýsyz, dokumentsizem ýetişdirip bilmän, hem olaryň ýene osnownoý pričinasy biziň Türkmenistanda, biziň parazitarnyý obş nemämiz bar-da, stroý. Parazitarnyý diýende, naprimer, biri gidýär türke bar-a, bäşisini öýde, primerno aýdýan-da, pribliz, bäşisini öýde bakmaly. Şo pullaryna neme edip ugradýarlar. Şo pullaryna mätäç bolýarlar. Şonuň üçin bara näme etsem biz bara şu bahana seretmeli däl. Bahana indi boldy, ol geçdi hemme zat. Biz baryp Türkmenistanda şo zatlary soramaly. Biz daşardan gygyryp oturandan biz hiç zat düzelmeýär. Şo taýa barmaly, şo taýdan Türkmenistandan soramaly. Kim barmaly? Kime sorag? Hawa. Kimler barmaly? Halk bilen soramaly. Halk, halk neme? Kime gerek bolsa, kim gowy ýaşajak bolsa, kim normal. Kime gerek bolsa Hawa. Kime gerek bolsa soramaly. Kim, ýok, kime gerek bolsa diýen zat ýok. Hemme kim içinde ödi bar adam gitmeli soramaly şony. Hawa. İçinde ödi bolsa şo barmaly. Näme üçin? Смотрите, bagyşlaň. Arslan sen aýdan sözüň вообще zolotые слова. Sen aýtdyň-a bizde agzybirlik ýok zat. Dogry aýdýaň. Sebäbi olaryň nemesi razdelýaý wlastwuý. Ýok, Olaryň bir pikirleri. bilemsen, brat, kanakan düşünje bar bilemsen, naprimer, az ine saňa srazy sorak gelip başlady, dogrymy? Kim şony öňe çykmaly, kim barmaly? Sen git bizler bir göreli, haýmy? Seni atmasalar soň men iziňden baraman seniň. Sen Ýa tota men gitjekmi, Bolýa, Arslan, Arslan? Ýok, Çärjewde ine, ýokmy bak, tat diýip? düşünje şu, Tat ýokmy düşünje Ýa Çärjewde? men men düşün Arslan, Ýok, men Çärjewde gitjek. tat Men ýokmy? men size Bilmedim. arkaýyn däl, men aýtdym-a, men bagyşlaň, men özüm gitjek. Çykýaňyzmy, çykmaýaňyzmy, men özüm gitjek. Sebäbi men ejem, atam ölende ýaňy üç ýyl boldy. Meni hiç kim goýbermedi. Häzirem goýberenaklar. Aýdyber neme, türk neme, Hydyrow, eý, Hydyrow diýip, Hydyrow men. Neme soraber edet. Waýs, Waýs diýip aýyrsa türkmen ogly diýip goý özüňi. Edet. Kakamyrat aga, bir minut, Arslanam aýtdy-da. Garaň ine meniň ýüzümem belli, suratymam belli, ine öýe üç gezek bardylaram Milli howpsuzlyk ministrliginden. Ine E, Emir var ya yani sen meň ejeme degendiň ha haram. Men seniň ejeň elinden öpeýin diýdim. Emma seniň zandyň haram eken bilýäňmi? Normal maşgalada Emir kirasişik. Bir normal gepim bölmeseňiz. Men inanýan patriot saňa. Sebäbi men saňa seret. Bagyşla. Meň bir dostum bar Lebapda. Prosta birine yorum ýazany üçin biriniň nemesinde. Oň bütin neme 70 ýaşly Alsgeýmerli ejesini çagyryp, ogluny çagyryp, aýal doganlaryny çagyryp, tutuş hemmesini neme edip otyrlar Türkmenistanda. Hormat, Kakamyrat aga garaň, maňa şu taýdaky Emir diýen oglany men näçe aýlardyr takyp edýän-de, meniň ejeme degindi, neýse. Emma bul oglan meniň bilen ýüzme-ýüz çykan wagty adyn Bolýar. maşyny Kim şaýat ejeme degende? Çykanda eneň sikeýin seniň eý haramdan bolup. Ejeňi Normalny sikerim men maşgalada seni, terbiýe patriot. alan bolsaň Agzyňa eneň sikeýin sikeýin men, seniň. bolýamy? Guýup biler Seniň eneň ejeňi sikeýin sikeýin. ýapyp Elime goýmasaň berseň çal. ejeňi sikip agzyňy berer men seň. Spokojse, Git ejeňi sikeýin, şumo. spokojse, Emir. Dewam ki. Dewam ki, aýnen. Seret, Kakamyrat, başga bir mesele. Kakamyrat aga, ýa Hydyr Kakamyrat aga, ha. Ha. Dogry aýdýaň, bagyşlarsyňyz. Neme diýjek bolýan? Düýn meň efirde-de bir sen ýatlatdyň soň welin Myrat Kurbanow hem hormatly maryly ildeşimiz diýip gürlediler, oň aňynda galypdyr-a. Hawa, men saňa aýtjak zadym, görýäň, bularyň özünden käbir lider diýip aýdýanlaryna özleri aýrymçylyk edýär. Onda ganynda welaýatparazlyk bar-da onda onuň diýmek. Sen nähili düşünýäň? Men-ä şeýle düşündim. Ýa haýyr men ikide bir söz bölüp duran adam bolmaýyn diýip sesimi çykarmadym. Çünki sözümi bölýäň diýensoň, ýene-de sözümi bölýäň diýibem yzyndan maryly ildeşimiz diýdi ony ýene bölmeli bolýan-da. Onsoň boran bölmäýin diýdim. Ýöne şony diýmän hormatly ildeşimiz diýibilýär-ä diýjek bolsa Myrat Gurbanow. Oý, watandaşym, Maryly boldum egindeşim, sen näme? egindeşem bol. Hawa, egindeşimem diýip bilýär, watandaşymyz diýip bilýär. Sen Ybraýym Nurmuhammedan Emir aýt, sen diýip bagyşla, sen oňa gaýrat iň ediň. poddežka edeniň, o taýda garşyladyň Durçada barny. O abraýsyz wagtynda sen ony nemedende gelende sen oňa abraý berip, zat edip, ony garşylap, zat edip, o taýda neme edip, hormatly neme etdiň, garşylap, zat edip. Men gaty kän neme-de aldym ýöne, negatiw nemelerem aldym, daže şoň şoň bilen görünmäýdä, näme etmäýdä diýenlere-de Ol barada şol şo wagt bize agzybirlik gerek adamlar beýdip ýörsek onda pylan etek bir kemsiz adam ýok bir kemsiz gözel ýok. Nury men çykaýynda bratok bir zat aýtjakla ýekeje minut sözüňi sözüňi bölýän gün ýolda goýdy tagam özi goýdy ýany. Nury diňle bratok men saňa bir zat aýdaýyn nara Bul bara nähili skaskada gezip ýören adam Myrat Gurbanow diýlen adam. Ertekide gezýär. Mydama erteki, ine barýas, ine maýda girdik, ine ine içinde, ine granitsada, ine elimiz ýaragly, pistoletli. Mydama Emir, kak skazçy Emir, gürrüňler maňa gara, edýär, ey, bilýäňmi? sen, sen gep uzaltmasana. Sen maňa gara, nomeriňi Sögünme, aýtsana eý. şeýle. Erkek bolsaň, aýt. Aýtsana şuny Tamam, sen. sögünme. Sen sögündiň. Gara Sögünme, orsçalap sen sen aýtsana. bilen soň gürleşjek. Tamam. Bolýar, Orsçalap aýt. seň Sen liçkaňa ýazjak. gürleşme Sen maňa. sesiňi gap. Dur, dur, dur. Dur, Sesiňi ine, gap şu taýda sen. gara. Dur, sesim gapmaýar. Nury agam bizlerden ketde, sägim soňsuz. Eee, Onuň, Kakam diňle da Nury. Nury. Sen orsçalap aýt. Eşegiň Dur, dur, sen nomeriňi aýt, men saňa az barjak ýanyňa. Ýa, Aýtma maňa patriot. nomeriňi. Patriot. Sen Näme Emir. Eý, ýapaý-ow şoň Näme biz sesini nä o. bölüşip bilemzak, näme neme edip Näme otyrsyň? bölüşip bilemokda, meniň ejeme degende bu haramy. Ýa indi e, Eý, seň aýdýanyňam seň nemäň da agzyňy bir sykaryn men ýaş seň, senem patriot, bir ejeňi ýaşyňdan sykyp bara bir etiňi ýerin men. Eý, Etiňi ýerin, neme? ejeňi sykaýyn meň elime düş sen. Aýraýda Aýyrsa bar baky ikisinem. Bolmasa. Bagyşla, patriot sen bir ýaşyň bir birazda bir çenden geçdi. Sen birazjyk giňräk bolaý, nem arka bilen Ya gidiş o deň bolma. deň bolup oturma seret. Patriot seniň bir bilmeli zadyň bar saňa aýdaýyn. Men bu ýol geçemsoň aýdaýyn. Meniň efirime gelip bara nähili sözler ýüzüme diýdiler. Aç ýutubda dur henizem. Nähilek zatlar etdiler. Açyp uçkuryny görkezdiler. Hiç bir ýokmuş ýaly geçip Gitdik welin şu güne geldik. Şondan şeýdip geldik. Olar bilen deň bolup daşlaşyp otursadym, şu daşlaşsyn diýibem ýörite adamlar goýberdiler garşymyza. Maňa Nury sen gerek diýýändirler şo. Şoň üçin diýýär şony. Ol Nury gerek däl, oňa berlen zadaniýa şol. Maňa Nury sen gerek, maňa aktiwist işi biziň çelimizi ol nämä goýan çelimizi öwürmek başga tarapa. Bizem bilýän däldir söýdýärler bu zatlary. Bilibem Ýok. Bilibem şoň üçin biz, biz görmezlikden gelýäs, deň bolamzok. Ejemize-de sökdüler. Aw, oň üçin meň ejeme hiç zat bolanok. Ejem meň Hudaýyň gatynda, gorag, goragda. Gaty arkaýyn bolsunlar oň üçin. Diýen adamyň özüniň nälik bitertipdigini görkezýär. Sen deň bolmaly däl. Sen şoň üçin gowy adam bolmak kyn. Hakykatdan hem kyn. Çünki sen olaryň düşen derejesine düşüp bileňok, diýen sözüni diýip bileňok. Özleri bilen deň sanaşyp bileňok. Kyn. Sabyr etmeli bolýar diňe. Başga zat ýok. Hudaýa tabşyrýaň, sabyr edýäň. Boldy. O haýsy birine sen beýdip Bille goý, belli galla goý, wagty sagady geler oňam. Oňam wagty sagady geler. Meni suda Ee, berdiler diýýär. ýene Atamra, dostum Atamyrat bar, agany, bar, Atamyradam diňläýeli näme. Nury sen siz Myhmany gaty bar gelip beýiksiňiz bilenok. o näme. Ha, Atamyrat efire gelip bilemok diýdi bar. Ol Atamyrat Saparowy e, Myrat Kurbanow suda beripdirmi ýa berjek bolýarmy? Men edil doly bilemok. E, Ýöne skoree wsego e, Ha, berjek adamlar diýen, ýatyr. ha, ha, adamlar ýatyr diýýär. O. Beripdir öýdýän, Nädip? skoree wsego men mende başga bir sorag döreýär. Ýagny Onda Myrat Kurbanow ejiz aganymmy? Ýagny Ýa Myrat nädip Kurbanow berýärler Atamyrat o Tursa baryp bilmese zat etmese ýa nemäň başga bir nemeni tutdum adwokat tutdum na edip rastoýan bilýä, tutdum. edip bilýä etsin o Türkiýede ondan agyr jenaýatlara hiç zat edilenokla ol hiçle o taýa wapşe ol näme bir bezdelini bir ýöne eden edip goýanyny goýup ýörler o her kim bolun ýöne o hiç. Men meniň gaharym gelýän zady OBS ýalak ýygnakda gönümel ýüzüne diýdi how. Göni kaka brada siziňem siz adyňyz agzap geçdi şol. Ýöne Menem agzym adym agzady. Ýöne men bir Hawa. zady düşünemok. Men Rostda ýörsem Türkmenistanda. Men Hmm. bu zatlary men prosta ýygnap otyryn köp zatlary. Hmm. Sen tagam ýazjak bolýan diýdiň sen tagam olar Hawa. bilen neme etjek bolýan diýdiň. Ýöne Myrat Kurbanowdan biz şo barada hiç hili açyklama eşidemzok. Suda beren bolsa bu wagta çenli Suda berenini aýdardy ýa-da beren bolsa berdim diýip aýtsyn, belki biz bilýän däldiris, ýöne alypdyr-da Atamyrat, Ahmet Rahmanow, o halky halkyň içinde gurşup görüşip taýak iýip ýörenleri suda berip ýör. O taýdan biri ol özem bulaň gepleýän zady türkmen TikTokda, TikTokda, YouTubeda ol bir türkmen jemgyýeti görýär ony. Olaň geplän zadyny dünýä görüp otyr Ataýda. Atamyrat ýazsaň näme üçin berdi osnowaniýasy osnowaniýasyny aýt näme. Agenda oň üçin. Ýa. Ýa häzir dewetaň içinde Abdylla-da çyksyn kakam nemäni Myrat Kurbanow tankyt etsin-ä şoňa-da diýýär diýmese tüf ýüzüme. Ýa, Soňra neme, diýýär. indi, ine, ine men berjek bolýan sebäbi neme, siz bilýäňiz kim kime, o ýaş oglan öň agent diýip häzir gowy bolupmyş ol. Men ony gorapdym, ýadyňyzda bolsa, a näme Hawa. üçin o agent diýip maňa, şo, şoň üstünden men uruşdym paçti. Olam Sebäbi indi surat, size hawa. edýär. Hawa, men şoň üstüne berjek bolýan, sebäbi meň nemäm şahsyma ýetdi. Mah neme diýip o doňuzyň suratyny goýup, o taýda ene doňuz diýip ýazdy. Wot şo zatlary berip bolýar, ponimaýeş, za neme. Liçnostden. Poklýop, da, liçnosti neme diýenlerinde. Zadewat liçnoe dostoýinstwo w obşestwennom prostranstwe diýip bolýar. A Atamyrat liçnyý söz aýtmady, Murat Gurban nirde palan-palan diýip sorap başlady. Gde? Wot tak-da, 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 tak-da. Ol, a. Prýamoý efir talap etdim soraga jogaba diýýär. Olar zakryt işledi Zoom diýýär. Zooma gelenok diýjek bolýar. Ýa o Zooma gelenok diýýär Myrat Kurbanow. E, bulam ýok Zoomda etjek gel diýýär. Goý halk görsün diýýär. Men diýýär, meniň gorkym ýok, seňem ýok bolsa gel diýýär. Debata-da çagyrmaga her kimiň haky bar. Özüňe göwnüň ýetýän bolsaň, tem bolýa lider men bir toparyň nämesi men gapdalyna ylgap barýan oglan däl diýýän bolsaň-da, indi öz diýdä o. Men ne gapdalyna ylgap barýan adammy diýdi. Men diýdi öňüni çekýän diýdi. Öňüni çekýän bolsaň, gapdalyna ylgap barýan bolsaň onda diýibilýäň, aý men tagam rolum ýok DWT-de. Ýöne bir gapdalyna ylgap barýan adam diýseň. O däl, öňüni çekýän diýýäňiz znaçit. Onda näme üçin öňüni çekýän bolsaň, bir hili iki tarap goşunyny o kinolarda bar, goşunlaryny üýşürip öňe çykanda liderler öňe çykýar, başkasy çykanok, dogry däl. Liderler öňe çykýar urşa meýdanda. Şu liderler birinji oçert gitmeli, başynda bolmaly, goşunyň başynda liderler bolmaly da, lider serkerde başy. Ýöne liderler arkasynda gizlenip otursa, o taýda o goşun hiç zat alyp bilmeýär da. Da, ýa taryhda-da bar şon ýaly, kinolarda-da bar. Goşun başysy lideri öňde duran goşunlara ýeňýär. Yzda duran paşşalar bar, yzda durup goşuny itekleýän. A olaram ýeňilýär köplenç. Indi sen seret, Nurmuhammet, ine zoom protest etdik, palan etdik, pskan etdik. Zoom protestiň o bolýa o nemede wapşe zoom protest Saparmyradow tapdy oňa seretsek. Ýanynam gyzy bilen çykyp aýlar bilen dörtmi bäş neme adam bilen çykyp neme etdi. Zoom protest etdi bir zat üçin. Ozan bu ondan neme aldy-da. Estafetasyny. Ýa men aýtjak bolýan zoom protest edip bolýada kagda kagda period lockdown time nemede-da pandemiýa döwründe hemme zat ýapykdy-da haçan bu adamlar uje şo zatlara üns berýdi ýöne häzir hemme zat açyk zat kim mişaýy oňa Türkmenistana gider ýa. Kim mişaýt edýär aýdyp ber maňa. Hiç kim mişaýt edenok, gidi gidibilýäňiz gidibermeli. Tim bolее men kada DWT-den neme edip gidende, kraýamy razaşli edende Hydyrow bana gitsin ana Türkmenistanda motor bilen baryp bolýamyş Owganystanda ýoly bar diýip aýtdy. Şo ýollary bilýär-ä. Men şonda prikol tutup men neme Narjan Muzaferow tama Harli Davidson alyp bermese Harli Davidson men gitjek däl diýdim men. Ot tak. Men şol Istanbula baramda ýadyma ýaman gowy düşýär. Ilki bardykda şonuň ýutubynda çykyş edip gaýtdyk. Ýaşlar hereketi bolup üç-dört sanak bolup pikirlerimizi aýdyp gollap gaýtdyk. To ýest reýting gazandyryp berdik. Dogry zatlar aýtdyk. Hawa. Onsoň Yz ýanam bizi Zoom-a çagyrdy. Zoom-a çagyranda biz siziň bilen gepleşmek isleýär diýdiler. Menem göni Zoom-a giremde eýýäm ýüzümi açyp gürleşdim. Daže meň ýüzümem görenok şoňa çenli. Şonda iki sany sorag berdim. Birine ýaňy aýtdym efiriň başragynda. Eee, sizden ökde biri çyksa siz şuny gollarsyňyzmy diýenim. Gollaryn diýdi. Ikinji soragymam nämedi bilýäňmi? Ikinji soragymam Siz diýdim, Türkmenistana nädip gitmegi göz öňünde tutýaňyz? Özüňiz Fransiýanyň watandaşlygy bar, eliňizde-de köne Türkmenistanyň pasporty bar, zagranyňyz ýok. We siz nädip gitmegi göz öňünde tutýaňyz diýdim. Şonda maňa Ýewroparlamentiň diýdim ýa Birleşen Milletler Guramasynyň komissiýasyndan iki-üç sany adam bilen bile gitjek diýdimi? E karoçem bir erteki gürrüň berdiler-aý. Bol diýdim. Birinjiden-ä men azda-kände syýasatda düşünýän bolsam, syýasy adamlar e, bir oppozision hereketiň ýanyna bile samolýotda gidip, men şuny alyň zat diýip diplomatiki krizis derejede döretjek derejede bun ýaly nämä girmeýärler. Düşünýäň? Döwletleriň arasynda bähbit diýip bir zat bar, öz arasynda bähbidine gabat gelmeýän bolsa etmeýär. To ýest Myrat Kurbanowyň hem ol ýaly abraýynyň bolmajagyny bilýän, çünki başlarda-da efirlerde-de uje jypdyryp başlaýan ýerleri bar-da, ony göz ýumýardyk biz borlaý diýip. Ýöne şol soragyma jogap berilmedi. Men tagam men şoň üçin seň toparyňa giremok. Şoň üçin giremok, çünki sen-ä özüň lider eden bolup hasaplan borsuň. Bol indi diýersiň, hany ol gerekli ýerine-de bol indi ýöre diýersiňem welin tormoz çekip durarsyň. Bir 100 ýyldan gerekmi saňa şo zat? Gerek däl-ä. Biz özümiz ýöräp bilýäs. Bize häzir şu efirde Atamyrat, men, Baky, e, ýene kim bar? Özüni efir alyp barýan Abdylla, şolaryň hemmesi. Pasporty elinde. Men gitjeg-aý diýse gidibilýär şular häzir. Gidibilýär. Bular bir gezejik okuwa, men etjek şuny diýse edibilýär. Biletini alyp, zadyny görkezip, ine pylanjy gün Türkmenistana barýan diýip. Ýöne ony Myrat Kurbanow edibilenok. Edip bilenok. Ýagny ol watandaşlygyny 2006-njy ýylda çykyp gaýdany üçin watandaşlykdan ýüz öwrüpdir. Ýagny Fransiýaňka geçenden soň. A indi indi sen priglaşeniýe bilen gidäýmeseň, saňa-da priglaşeniýany pažiznam bermeýärler. Ýo, ýo, Nurmuhammet sen ýalňyşýaň. O gidip bilýär. Ýöne bilet w odin konec. O taý Türkmenistana baransoň, ony barýa tutýarlar-da aýdýarlar. Wizasyz samolýoda mindirmeýärler-a, Kakamyrat diýip. Bar, bar, bar sluçiler mindiler. Men aýdyp aýjak däl Hany gürrüň poka. beren şony. Hä? Nädip minibilýär mysal üçin? Men Men şu wagt ony şol aýtjak däl, потому что şo zatlar bolsaň Türkmenistanda neme diýerler. Men aýtjak däl näli, ýöne şeýle A soň adamlar bar. liçkadan gürleşäýeris. Ýöne Hawa. ýok, çorny ýol bilen gitmegi bolanok agam, seret. Ne, всё, всё ofitsialno, всё nemeden bardylar. Ну, sam fakt şeýle boldy. W общем, смотри. Bu baryp bilýär. Ýesi oňa neme neme gerek bolsa men aýdyp berýän. Ýesi kak nädip gitmelidigini. Ýesine. Mende Bilmeýän bolsa. Hawa, mende drugoý sluçiý. Men türkmen pasportym ýok. Hem men bärde-de watandaşlyk alamok. U mne pa travel dokument-da. Men ýöne şonda-da gitjek. Men şu bärden sorap otyryn. Daýte mne sertifikat na wozwraşeniýe na rodinu. Bular berenaklar. Bir topar zat tapyp otyrlar. Daže men gitsem, men o Türkmenistanda, maňa aýdyp bilmeýärler, sebäbi men rossiýski graždan, kstati, men rossiýski nemänem aljak tizara. Pasport aýdyp bilen men dwoýnoý graždanstwo şo döwürde deýstwowat edýärdi men alan wagtynda. 2013-nji ýylyň öňünden aldym men-de. 2013 däl, 2003-nji ýyldan, po-moýmu, ondan öň aldym. Dwoýnoý graždanstwo has öňräk ýatyryldymyka diýýän-aý Türkmenbaşy 2003-de döwründe. ýatyryldy, po-moýmu, 2003-de Ha. ýatyryldy. Ha. 2003, a men 2000-nji ýylda aldym o zatlar. Kada uje deýstwowat edip ýörün hemme zatlar şo wagtynda. Hmm. Sebäbi oňam meň ony osnowaniýam näme üçin? Sebäbi men 4 ýyl o taýda okadym Rossiýada. Men ýaşadym şo döwürde. Soýuz razwal edende men şo taýda hali neme okap ýören ýördüm-de. I şo 4 ýyl şo döwürde alsaň, şo zakon boýunça Ýeltsiniň zakony boýunça graždanstwo sen alyp bilediň-de. Men şony Ýok, görkezip Myrat aldym. Kurbanowa priglaşeniýe aňyrdan Türkmenistan wiza odobrät etmese gidibilenok ol. Gidip Ýa bilenok agam. ony ýa Samolýoda o mindirenoklar. Şu ine men el ony bilýänim şundan Tursiýada zatda-da samolýoda minmäkäň ýa sen Türkmenistanyň pasporty bolmaly ýa-da sende eliňde wizaň bolmaly Türkmenistana. Wizaň bolmasa mindirenoklar. Hmm. Onda nädip wiza bolsun onda? Türkmenistanmy wiza berjek indi şoňa? Ýa oňa bermeýär, Bermeýär. o on požizniý baryp bilmeýär. O Hmm. ö, sen daže barjak diýseň, e, o neme özem barmaýar. A bize welin şony edip bilmeýär. Şony bizi edip bilmeýär. Men barjak diýsem häzir maňa Türkmenistan sen gelip bileňok diýibilmeýär. Çünki meniň elimde srogy geçenem Biometriçki bolsa pasport bar. Sen, biometriçkim bar o. sen daže просроченный bolaýsyn, sen şo pasportyň bilen gidip bileň. Hawa. Я, Ol э, на, не, э, я этот, на политику подавал, я в 2013 году, не на политику я подавал, а за, э, neme, э, это звучит как политическое, что мне угрожает опасность в России, потому что у меня было два огнестрела. Огнестрельных ранений в мое этот, тело. Скажу так. Hydyrow Tüwetdi şu soraýan türkmen ogly o Amerikada bar Hawa. o nemedäki Yklymflaň toparynda Azat Seýitgulyýew diýilýän oglan Türkmen eken. Voice, э, Алламурат Рахим, у него он получил визу, и над ним просто посмеялись. Он прилетел в Ашхабад, в Ашхабаде его обратно развернули этим же рейсом отправили. Men A men on menem ol istoriýany bilýän. Daže Turkiýadan türkmen e, Türkmenistana uçmaka uje ilçihanadan jaň edip siz gidip bileňzok size ýalňyşlyk bilen berilipdir zat diýip aýdýarlar oňa. Şonda da ol men gitjek diýip gidýär. Baran soňam elinde wizasam bar, zadam bar, e, otkaz berýärler. Otkaz, ýani salanoklar dara ýurda. О, Ну, он же и не гражданин Туркменистана. Şo Allamurada точно не гражданин Туркменистана. Sebäbi 90-njy ýylda giden o. Türkmen pasporty ýok, zady ýok. Öňki Ha, Sovet Kanadaň watandaşy o. Hawa, tim öňki Sovet Soýuzyň neme. O, a, kстати, on şo neme bilen gitdi şo. Международная защита diýdi. Hmm. Şoň bilen gitdimi? Hawa, olar şol Halmyrat Söýün, e, neme, e, Скажи мне, Orazow Hudaýberdi Orazow, neme Iklymow тоже международный защита etdiler oň Tursiýada oturan wagtynda. Tak что şeýle. Indi olar ýöne gitmedi olar. Olar wapşe barmady. Ol diňe Allamyrat synanyşdy dämi şony? Ýa olar gidenaklar zaçem olaryň barsa olaryň üstüne neme ugalowny delo açyga. Naprimer Iklymow boýunça konkretno açyk şo taýda. Şeýle salam aleýkum. Ýok, tim bolýa mejdunarodny zaşitada bolsaň saňa Türkmenistana barmak gadagan näme gaýta? Ýa biri bardy şolaryň şolaryň kompaniýasynda daže şu Belarussiýa baranda Belarussiýada tutup ony tas Türkmenistana ugradypdylar. Şu Bilýän ony. Kimdigini bilemok. Men men bilýän ony. Ot, şony tutsalar şu kompaniýadan. Şeýle ýagdaýlar. Gylyç. Şu kompaniýada. Ýöne men e, neme e, şu Rahim Esenowyň näme kitaby türkmen e, ogly ýazsa näme kitap как naz почитать эту книгу Rahim Esenow. Да, Rahim Esenow kniga есть diýdiň sen. Da, şonuň näme ady näme şu kitaby bir okaýaly. Возвращение на русском языке. Men indi prosta ýas nemeden syýasatdan çekildim men şoň üçin aýdyp otyryn. Men prosta otyryn ok neme. Okap otyryn da bu Siz näme üçin çekildiňiz Kakamyrat Ödirow? Nu, näme çekildim? Biziň şu agzybirligimiz däl. Bärde köpüsi halkymyz bagyşla jahil diýip, dogry aýdýarlar jahil diýip. Sebäbi bularyň üstünde işlemek gerek köp zady. Sen çykýaň, sen gaýta seni kritikować edip, neni sen ýa Berdimuhamedow bilen uruşmaly, ýa bular bilen öz ünsüň bular bilen azasşýatsiýa etmeli. Öz abraýyňy goramaly. Düşünýäňmi? Ä sen ol Berdimuhamedowy kritikować ediňden bäri seň abraýyň neme etsele, bir köpük etsele seň çykyşyň näme bir köpük bolýar. Daže sen mejdunarodnyý nemelere wstreçalara baraňda bir köpük bolýar. Düşünýäňmi? Ýok gorkamak men namarym. Ýok ol bolar-a Kakamyrat aga. Ol ol bolar postoýanno-da bolar-a. Ol çünki ony kimler edýär osnownoý? Edip otyr, edip otyr-a Nur, Nur dagy kritikowat edýär-ä onda. Ýa men men bu za mirny putýom bolmajanyny men gözüm ýetirdim. Men aýtdym, o bir şo partizanskiý dwiženiýe etmeli. I wsýo, başga zat ýok. Ýöne onam hiç kim ne poddežat etmedi. Men şo gözi ýetirip otyryn şo partizanskiý dwiženiýe. Şo zatlar bolsa wsýo normalno bolýar. Nurda edip otyr diýip Mustafa Ine özem ýazyp otyr patriot. Tankyt etseler-de, tankyt etseler begenýän men, ýalňyşymy görmäne we gowy. Ýöne maňa aý ýegenleri ugratdy diýýän ýazyp otyr aşakda. Şuny şu gepi çykaran şol mysal üçin Yklymow toparynda şu ýaşuly Azat diýilýän ine ýüzi ýeňsesinde-de ýüzüni aýdyp otyr. Ýa Muny diýdi Dubaýdan Dubaýdan ýegenleri ugratýar diýdiler. Men şony ýalak kritikowat edýänmi? Ýa şo şo meniň gepleýän sözüm bilen maňa atylan töhmetleň arasyndaky tapawudy göreliň Sen berýän so me sen berýän soragyňda hiç hili many mazmun ýoga Nury sen bir zat sorag berýäňa agramly sorag beribileňzaga näme Ýa üçin Mustafa gitdi ine näme üçin Mustafa gideňak näme bagyşla ol interpolda işleýämi olar bagyşla Mustafa Näme Mustafa sorag berýäň? Birinjiden, her ikinjidenem, agra ikinjidenem ol agramly soragyň döwlet tereziň häkimiýeti başyndaky däl oturan zady senmi däl. ýa asyl? Ýo Mustafa Näme bagyşla terezi? her kim öz nemesi bar dünýä garaýşy bar her kim özi bilýär her kim öz usuly bar ýöne bara şu Näme bir usuly adam bar? aýdýar Diňle meňki dur. dogry diýip ýapyşyp Bir oturmaly min, däl-ä. bir min kakam Kakamyrat Hydyrow. Hawa. Seň häsiýetiň, seň häsiýetiň, seň işiň, seň bir zadyň bilen kimiň işi bolmaly? Seň edýän işiňde bir zat many ba bolsa, boldy senem git, Nuram gitsin, Atamyradam gitsin, heriň ýerli ýerden gidiber. Dogry aýdýaň. Kritikowat et, iň, iň, dur, diňle bir mint. Kritikowat etmeli bolanda, iň soňunda başga işi gutarýaň-a. Başga Hawa. işi gutaraňda kritikowat edäý. Başga işi gutaraňda Farhady gözläý. Farhady gözlediňiz, tapybilmediňiz dämi? Indi ýapaýyň-ow şoň temasyny. Ýapyň ýöne agzaň. Agzap duruň, ýapyň, ýöne agzaň. Ol Myrat Kurbanowy günäkärläp, şu wagt sen. Sen günäkär bolýaňmy indi Farhady alyp gidipdirler sen günäkärmi? Bärde ony günäkärlän adam ýok. Kim günä günäkärleýärler şony günäkär sen ýalan sözleýäň diýýär eweý. Dur bärde gürrüň başga zada gidip otyr. Başga zada gidip otyr abi Mustafa seň kelläň alanow seň bana dogrymy aýdaýyn. Bagyşla Mustafa bärde hiç kim ony günäkärlänok bärde Men bärde başga zat gidip otyr. Men diýýä nemeden çykdym diýýä. Sen sen şu wagt politikadan çykdym diýýäň dämi? Hawa. Entek politika ýetenok bulaň hiçsem. Şu Ýok, diňle, men başga zat düşündim bularyň gürrüňinde, ogullaryň gürrüňinde. Kakamyrat Hydyrow, diňle meni. Şu aktiwistlerem, blogerlerem, o DWT lider hiçimem entäk seň politikaňa ýetenok. Sen haçan çykdyň politika entek hiçiňizem giribileňzog-a o. Politika girip bir bir güýçli politik bilen duşuşyp ýa zoom eden dünýä belli politik bilen zoom eden ýeriňiz barmy? O politikadan çykdym diýýäň entek sen girmedik ýeriňe nädip Dogry çykýaň aýdýaň. Men Hydyrow? hiç ýere giremok, hiç zat etmedim. Dogry aýdýaň. Warlamow gelip Warlamow gelip wideo alyp gitdi. Dogry aýdýaň, men Aktiwistleri. hiç zat Times edemok. Dogry dur aýdýaň dur Mustafa. Men bolýa Mustafa men jogap bereýin-de saňa. El Jazeera dünýä belli e, žurnalist geldi, sorag berdi. El Jazeera-nyň gazetine çykdy. Times London geldi. Times Londondan hem çykdy. E, Kim da, çykdy? Nirä çykdy? biziň dernegimize gelip soraglar berdi. Hatda şo gün agşamam bize napadeniýa boldy Näme sorag dernekde. berdi? Näme Waý. sorag berdi? Waý, Türkmenistandaky bolýan zatlary sorady, size bolýan atakalar, bize bolýan atakalar, yzarlamalar, öýüniň ýanyna geçip barýarka yzarlamalar boldy şo wagt. Dursoltany, meni, şo zatlary sorady. Siz näme etýärler, basyş bolýarmy Türkiýede? Dünýä belli žurnalistler bilen gepleşik gördüňmi sen Nury? Hawa, şony etdik diýýän-de, şony gürrüň berip otyryn-da saňa. El Jezire diýsem, Haçan, näçinji, näme üçin o zatlary goýaňzok? Açyk, sen näme üçin açyklaňok o zatlary? Waý. Bilen bilýä, bilmeýän bilenok. Men özüme reýting, PR gazanjak bolup ýöremok çünki. Baý, El Jezire. Indi çykany, gürlänini, zadyny näme Türkmenistana näme kömek edýär? Dur Mustafa. Hawa, aýtdymam-da. Reýtingiň gyzykly däl-ow. Sen şu wagt bir zat açyklanok Myrat Kurbanow diýip otyrsyň dämi? Sen näme üçin o zatlary açyklaňok? Sen maňa söz berjekmi Mustafa? Al sen söz al, söz al, al. Sag bol. Al söz seňki. Bärde ony günäkärlän adam ýok. Bärde başga zatna neme edip otyrlar ogullar. Şo gyzdy gyzyp duran wagtynda-da, gazan gyzyp oturan wagtynda şo Farhady alyp gitdiler diýip-da. Ogullar şo zat öňüne düşjek bolanda, goý siz päsgel berýäňiz häzir, mişat edýäňiz, men özüm zanimasiýa edýän şo zatlar bilen diýip, men şo zada düşündim şolardan. Ýöne, ine şu taý po-moýmu Röwşeniňkinden aldyňmy Baky şu skrini? Röwşen Gylyjow goýandyr. Şo men Röwşen Gylyjow men Röwşen Gylyjowa jaň etdim, aýtdym Röwşen sende tanyşlar bar-a diýdim, puluny men bereýin gerek bolsa. Ýa Kakamyrat aga gerek däl diýdi. Şony bilip ber diýdim, Farhat nirä çykdymy çykmadymy Tursaň territoriýasynda. Srazu maňa şo neme edip ugratdy şo skrin, onsoň Kakamyrat aga özüň peredaça etsene diýdim. Men aýtdym ýok häzir men etsem diýdim. Onsoň aýdýarlar bular göripçilik edýär, palan edýär, palan edýär. Sen edäý diýdim, men öz kanalymda goýan diýdim. bu zatlar. Sebäbi men özüm aýtdym men politikadan çykdym diýip-de. E şeýdip o peredaça etdi. Men Röwşene inanýan. Politika giren wagt Diňlese diýen welin Mustafa politikadan näli çykdym diýen. e bir neme terbiýesiz eken e bir hormatsyzlygyň bar görkezýäň adamlara. Bolýa Ýa meni näme neme diýdim hormat men saňa? maňa hormat Näme goýmasaň diýdim şu gerek wagt? däl men seniň hormatyňdan mätäç däl. Ýöne bärde Ýa altymy näme ýedi diý adam näme 32 diýdim adamam nä bar näme ýokarda diýdim otyr. şu wagt saňa? Ýo şu wagt Olara saňa bir bir zat demedeýin diýdimmi men men gutaraýyn-a, hormatym onsoň goýdum. Sözüni aýdyber. tamamlaýsyn how garaşaý Mustafajan. Baý bir Bärde Murat şo wagtynda Bolýa aýt. gyzyp oturan Aýt. halkam gyzyp otyrdy, bul ogullaram gyzyp otyrdy, şo wagtynda miting edip, prýam başgaça edip miting edip baryp nemäň ilçihanaň ýanyna baryp şo zatlary etse başgaça rezonans bolýa diýdi-de. Ýöne şo aýdan adamyň öňüni alyp o taýda ne kime işledi, ogullar şoňa şübhelenip otyr. Häzir bir aý Näme diýe, üçin etmediňiz? häzir bir aý diýe siziň Näme üçin eliňizi daňan etmediňiz? adam bardymy diýe. Etmeli eken diýdi. Öz sözüni dönüp otyr. Men şo zatlara düşündim. Atamyrat aýdaý sen belki men başgaça neme diýendirin aýdyn düşünendirin siziň nemeleriňiz. Salowmaleýkim watandaşlar. Mustafa seret, diýeli sen bazardan iki kilogram et getirdiň, dogrymy? Şo getiren etiň goýnuň etimi, sygryň etimi diýip soramaga hakym bardyr-a, dogry dälmi? Hawa. Hawa, adwokat bar diýe. Kim şol adwokatlar diýip soramaga-da edil şoň ýaly hakym bar meniň. Hawa. Hawa. O ýerde Hakyň üýtgeşik bar, sorag hawa. berlenak. Hawa. Uluslarara korumasy bar diýdi. Farhat ýüzüni açan Hawa. adam, şahsyýeti belli diýdim. Korumasy bar bolsa seriýa nomeriniň üstüni boýa-da çykaryp görkez diýdim. Eger çyn bolýan bolsa Far diýdim. Men öz Farha sözlerine Farhadyň esaslanyp ö Farhadyň sözümi bölme. özi diýdi meň goranmam bar diýip. Goranmam bar diýip Men özi men näçe men sapar Myrat diýdi bilýäňmi Kurbanowyň atamlar şony. Myrat Kurbanowyň efirinde birnäçe gezek eşitdim. Farhadyň Uluslarara özi ýok-da korumasy şu bar, wagt ony. goralyp otyr. Uluslarara korumasy bar diýdi. Bar bolsa çykaryň görkeziň diýdim. Sebäbi o ýerde nistykowkalar Farhadyň özi 2021-nji ýyl birinji awgustdan soň aktiwny çykyş edip başlady. O wagt eýýäm OON-dan berlen akdy. Türkiýäniň Ýok sen OON-daky filialyndan berlen akdy, sen şübhe. sen görüp sen görübilen akdyňmy ony? Hökman diňe Myrat Kurbanow görübilýärmi? Sen Olam Men näme bar üçin diýip etmediň men Atamyrat? Sen men näme üçin men etmediň ha ine. Şu men bar Mustafany diýip men men aýdamak. Men Mustafany bar diýip tanadaýynmy? aýdamak. Ýok, Bir zat etseň-ä Türkiýeden näme de etdiňiz diňle diýýä. Etmesegem näme diňle üçin etmediň diýýä. Diňe şony Nury başarýar bi. Nury bir min Nury bir mint logika gabat gelen-ä o siziň diýýän zadyňyz. Myrat Kurbanow diýilýän Turkiýadan deport edilen adam. Dogry dämi Hydyrow? Men näme bileýin ol Turkiýadan dogry dogry Ýok, dämi? Turkiýadan Turkiýadan Men o deport edilen wagtda Myrat o bilen O aý, ýolumyz aýry gitdi men o bilen bilemok. O Deport aeroportda edildi men Myrat saklandy. Kurbanowyň meselesini indi men saňa gelip gürrüň bereýin. Myrat Kurbanowy birinji gezek geldi suda zada hemme zada-da gatnaşdy. Birinji awgustdan soň iki gezek gelip gitdi türk neme Türkiýä. Birinji Deport awgustdan soň. edilen näme Turkiýadan? Seret Turkiýadan. Deport üçülenji gezek gelende aeroportdan salmadylar. Menem hepdäň bäşinji gününi adwokadymy ugratdym. Meň adwokadym maşynyna münüp, a itiň ölen ýerine aeroporta baryp, şo taýdan meseläni çözjek bolup, şo taýdan pasporty gerekmi, adwokadym arasynda men durun. Mysal üçin, bir zat soraýar, Myrat Kurbanow şunyňy soraýar, şuny ber diýýär. Berýär, men adwokada berýän. Adwokat gidýär, şo kararyň durdurylmasy we näme üçin o adwokadam haýran galdy. Bular ýaly zat entek birinji gezek görýän diýdi. O 60 näçe ýyl e, e, nemesi bar. Ýaşy bar. Ömrümde diýdi, birinji gezek mundan zat görýän diýdi. Ýöne gitmesin, biz hökman anyklarys diýdi. Alty bazara gabat geldi welin, Aý men diýdi gitjek diýdim. Myrat Gurbanow gitmäň diýdim. Seni çykarjak diýdim. Şu göreşeli diýdim, şeýdip göreşeli diýdim, gitmäň. Diýdim welin, Aý men gitjek Türkiýe, näme Fransiýadan Türkiýäň posolstwosyna baryp göreşjek, näme etjek diýdi-de gitdi. Gitmeli däl eken. Bu günki güne bahana aýtmaly däl. Düşündiň? Göreşmeli. Biz biz göreşip otyrsa, gitme diýdim, adwokat bar, ylgap ýör. Şo taýda geldi şo gün, şo günem yzyna gitdi. Ýat diýdim, ýatara ýeriň bar dämi hawa, iýmäne zat berýärlermi hawa. Boldy diýdim, gitjek ýerlerin otur salýan men seni diýdim. Şu görýäs diýdim, ýöne şu gün Alty bazara gabat geldi. Gaýrat et diýdim, birinji gün indi adwokat çünki Bu zatlar näme üçin prokurora efirde barmaly. öwün aýtmadyň? Öwün efirde näme üçin Aý aýtmadyň jan bu agam, zatlary? jan agam wagty sagady geler därow birden birden hemme kişi bir zady ýuwdy Ýok sen bilýäňizmi wagt ýuwaş ýuwaş. wagt Ony wagty özem sagat. bilýä. Özem bilýä, oň özem bilýä. Gal diýdim. Ony ony şo wagtam şo wagtam e, efirlerde aýdyldy o. E, özi men gitjek diýdi, gitdi diýdim ýani. Bolmasa adwokatym taýyn dur ýani. Hiç görüşmeli. Görüşijä sen. Kakaý raznica meň aňarda etmeli işlem bar diýen boldy-da gitdi Fransiýadan. Hany Turkiýanyň posolstwosyna baryp arz etjekdi, açdyrjakdy, aýyrtjakdy, men barsam aýyrtýan diýdi. Bir ýyl geçdi, hany aýyrtmaly eken-dä. Bahana ho bu zatlar. Üstad bir zat bar. Menem şoňa iki gezek neme etdim, efir edende Murat Kurbanow iki gezek şu aeroportdan deport bolan haýsy maddadan, haýsy kanundan deport bolduň, şony açykla diýsem, onam açyklamaýar bu. Men açdym naprimer, men neme edende, men e, Valla baka sen berdim. size soradym, siz maňa suratyny çenli ugratdyňyz. Ya Murat Kurbanow как будто dünýäde ýeke-täk adam şo, şonuň üçin neme ýaly, onam açyklamaýar. Sen bir zady sorasaň Mustafa, näme üçin 1-nji awgustda o gaçyp ýördi? Kimden gaçýardy? Ogullar nämä düşdi? Men ine meň yzymda kowalap otyrlar. Ine men nemeli, ine bu ine ine şu ýerde indi meni öldürjek bolýarlar. Ine men şeýle diýip wideolary bar-a. Ýa aýyrdymy o wideo galmadymy Nurmuhammet? Atamyrat galmadymy o wideolar? Aý bizä žiwoý žiwoý meseläň içinde bolamyzsoň o wideolaryny görjegem bolamzok ýöne irden sagat ýedidäki reýsini sagat şo ýedä-de garaşman üçe geçirip üçe süýşürip çykyp gidenini-ä bilýän biledini süýşürip. Mustafa sen başga zat sora. Şu Näme soraýyn? Ukraina abat wagtynda Ukraina barýa çaý içmäge o taýda bir hili žurnalist bilen zat bilen neme uniwersitete baran bolýa türkmen studentlere kömek edip. Ýöne häzir uruş döwründe näme üçin gitmeýin? Men ýakynda ýakynda däl, e, fewral aýynda baryp gaýtdym. Fewraldan ta mart, aprele çenli o taýda boldum. Bir aýdan gowrak boldum Ukrainada. Şo taýda menem gumanitarnyý missiýa bilen bardym şo taýda. Hemme ta Harkowa çenli şo taý Harkow bar-a uruş gidýän ýeri. Şo şo taýa çenli aýlandym men. Kiýewde-de bardym, studentlerimize türkmenlere kömek etdim köpüsine. Şonda gumanitarny nemeleri, Ýa produkty Kakamyrat zatlar aga, bilen. şu Mustafaň özüne şu soragy bereýin-de, Mustafa Men biz men o zatlaryny hiç kime neme edemak, wideo edemak, o zatlar PR gazanamak näme gerek maňa? Men o zatlary edemak. Mustafa, seret, şundan 3 ýyl öňüne gideli-le, indi käbir zat düşündirjek bolsaň biraz öňe gidip görkezmeli bolýar-da. 3 ýyl öňünde şu wagtky ýalak biz gürläbilemzokdyk-a, boýnuňy alaýa dost. Hakykat şu. Gürläbilemzokdyk-a tanamaýan adamymyzyň ýanynda hökümeti tankyt edibilýädikmi? Isle Amerikada ýaşaý, tapawudy ýok. Isle Turkiýa bol, Hemmämiz Türkmenistanda bolmak gorkýardyk. gerekýär. Hä. Indi indi şu wagtky gelen derejämiz adamlar öz arasynda-da kritika edip dur, efirde-de edip dur. Ana Türkmenistanyň içinden hem girip goşulyp diňläp sözüni pikirini aýdyp dur. Näme hiç zat edenoklar diýýäň, ýene-de hakyny iýýäňle şunça adamyň özüňä wapşe hiç zat edeňok. Etmedik adam sen hakykatdanam. Men Bir bir zat edem. etsäre Men näme etdiňiz diýip göwnüme göwün etmeçilik edýäňiz. Diňle, diňle Etmese-de men näme üçin etmediňiz? Siz näme üçin göreşmediňiz? Diýýäňle Ýa siz men seň işiň şu diňle, birine sen diňle, näme etdiň, näme etmediň çözmekmi seňki ýa? Sen diňle. näme üçin özüňe jogapkärçilik alaňok? Indi meň sözüm Ýa bölmän diňe jogap berer ýaly etjekmi? aktiwistlere gerekmi o zat? Aýdany. Meň sözüm sözüm bölmän jogap berer ýaly etjekmi? Gürle gürle Mustafa. Gürle. Jogap jogap bermäne sözüm bölmän jogap berer ýaly etjekmi Nury? Aýdym dursa o aýtda o söz berlen soň Gürle-de, nätdiň aýdym. gürle-de, saňa Men sorag men köpeltip edemok. çözdi. Men gürlemän duraýdar-o. Men men edemok. Ýöne birden edäýsemem siziň Nur edil seňki ýaly minnet etmeýän men. Men edemok. Ýöne edäýsemem minnet edip etjek däl. Özüme gerek bolan zady näme üçin men minnet etmeli? Şu ogullar bar-a, Mustafa, Minneti çykanlar etiden bar-a. sen edip otyrsyň a o Dur minneti. çykan bar-a, şolar hemmesi Minneti pod udar, hemmesi pod udar düşdi. Bularyň eden Ýo zatlaryny siz pod udar näme göz üçin pod udar görünmeýär-de. düşýäň? Ýo dur Pod udar düşdi. dursana. Nu Nurmuhammet Hydyr dogry Hydyr aýtdy. Hydyr Hydyrow bir min. Hawa. Pod udar nirede näe nirede pod udar düşdi? Näme üçin Myrat Kurbanow pod udar düşenok bular pod udar düşýä? Ha, Sen bir Myrat minut Kurbanowyň Kakamyrat pod Hydyrow. udar Dur, dur, dur. düşmedik bolsaň sen Kakamyrat şoň Bir däl. Dur. Indi men saňa aýtjak. Sen Myrat Gurbanyň pod udar düşmedik bolsa sen oň hereketlerini seret. Näme diýen zatlar. Näme hereket Näme üçin Näme oň hereket et? Näme üçin bara oň aýal dogan arkaýyn çykyp bile Ýekeje Türkmenistanda? Ýok, diňle, Meň diňle agam, ýekeje. diňle, meň agam Daşoguzdan Aşgabada barmaga rugsat ýok. Näme üçin? Ýok, indi seň agaňam Dur. Myrat Kurbanow etdirýärmi? Ýa, men saňa aýdyp otyryn. Ýekeje Eger sen şoňa ne şeýle ýeke zatlar aýdyp Sen Farhadyň meselesinde adamlar gyzyp oturan wagtynda şo zatlar raskaçigaýt ediň ýene o köç neme suw sepdi o pažaryň üstüne. Sen şo zatlary şo näme üçin o DWT-niň aktiwistlerini bara telefonlaryny zlamat edýämişsiň o berip neme diýä hemmesiniň danalary gidýä Türkmenistana aýt kompýuter men bilmeýän diýip başga ýerde geplände menden güýçli kompýuterşik ýok. Ýo, Hydyr, Näme ýo? Näme etse? Sen wara Näme Mustafa, etse sen bilmeýän zadyň otur Hudaý diýip. Men o meň ýanymda ýördi, men özüm getiren kemalym o goýnum. Şeýme, kiçik neme ne. Owlak bolup gelen wagtynda men ony goýun etdim gowy. Gürlet-dä meni, gürlet-dä meni, meni gürletjekgä men. Mustafa, meň maňa jogabyň Men ber ilki jogap gürlände. berýän men näme? Şu wagt hiçiňizi ýekejäňiziň adyňyzy tutup bir ýerde wideo wideo goýdumy DWT? Uý, seret-ä. Ýekejäňizi kritik edip. Seret oň gara, seret nemeleriň çykyşlarynda. Sen göreňak, men şu maňa şu gün birini ugratdylar, meň meň familiýam dört gezek aýtdy. Ýogsa men syýasatda uje sekiz aýmy, dokuz aý ýok. Mustafa, sen Murat Gurbanowy demokrat adam diýip hasaplaýaňmy? Demokrat hiç zat diýibem hasaplamok, hiçiňizem hiç ýergem baraňzok, o ýöne syýasatda däl, syýasaty syýasatmy şu Hudaýyň edýän gatda şükür. zadyňyz, Indi syýasat. adamlar görýäňizmi näme üçin men çykdym? Ine şeýle Mustafa ýaly üçin. Ine siz Men ýok. Syýasatmy şo şu edilýän zat, syýasatmy şu Mustafa edilýän men zadyňyz? terrorist ofitsialnyý Ýa adyny jogap, aldym. Hemme ýa ýerde jogap piçat etdiler. bersene. Türkmenistan Haýsy men terrorist diýip haýsyňyzy hasap edýär. haýsyňyz haýsyňyzy debete debete haýsyňyzy wideo çekip kritikować etdi? Aý Haýsyňyzy bir girde bir seret bir meniň zat adymy etdi? näçe gezek tutýa. Aý nätdiňä Mustafa muny? Eý DWT E kim eý Mustafa DWT sen men normal gurnadym adam bolamasaň DWT-ni. bir minut bir minut. Sen tutanyň Kakamyrat sen aga. tutanyňdan Garaň sen Kakamyrat tutanyň sen Men Mustafa. bolmasam tutanyňdan soň DWT-ň tutýaň bolmazdy ýa eý. sen senden Mustafa öň indi tutýaň. menem görersiň. Meni menem eşidip başlarsyň Bir sebäbi minut men kritika edip bir başladym da minut indi meňkinem Nurmyrat aga. eşidersiň. Sen Nurmuhammet Agenda-da Mustafa çykarlar ine dinle. görersiň. Sen kritikaň bolsa ediber o Mustafa Maňa kritika diňlesene etme meni. diýen adam ýok. agent diýmese zat Mustafa bilmedigim şolar indi. Mustafa Nurmuhammet aga bir minut Mustafa diňlesene meni. Atamyrat aga sizden haýyş, Kakamyrat aga sizdenem haýyş. Ine, şul oglanlaryň hemmesiniňem ýüzi belli, ady belli, eden işlerem belli. Aý näme etdiň, ýene etdiň, zat etdiň. Meniňem ýüzümem belli. Abdyllaň YouTube kanalyna gir, alty-ýedi sanak wideomda ine şu günem ýüzümi açyp gürledim men ýaňy. Sen näme etdiň? Seniň ýüzüňem belli däl, adyňam, familiýaňam belli däl. Ine meniň adym, familiýam Ibragim Haýytow Ýusupowiç. Seniň bärik gelip bul adamlara sorag bermäge birinjiden tamam demokratiýa diýýäňiz-de, hakyň hukugyň bardyr. Emma özüň birinji näme etdiň-de gelip sen adamlara sorag berýäň? Sen näme Mustafaň etdiň? Sen kim? Mustafaň Sen kim? işi sen näme etdiň, näme etmediň şony aýtmak. Oň Sen işi kim? şo. Sen kim? Baýram Sen oka näme iş Baýram etdiň? ýazan oka. Sen kim Mustafa sen kim? Ä meniň ýüzüm açylanok podpisçigim ýetenok dur. Näme diýýä osurak göte Men arpa bugdaýam bahana diýlen gep bar diňle bilýäňmi? diňle Osurak göte. diňle Kiçijik patriot wideo patriot çekip bilýän. patriot Men seni patriot diňlemeýän men sen meni diňleme. men Sebäbi men seni aýlardyr diňläp gelip dun gelýäň dänem o Abdylla beýtme Abdylla eýtme Nurmuhammet eýtme beýtme näme etdiň sen näme etdiň birinji özüňden sora Sen näme etdiň? Men näme etdim? Men näme etdim diýip sora. Soň geldänim bärdäki oglanlara sorag ber. Bul oglanlar seniň ureweniň däl, düşünýäňmi? Şul oglanlaryň eden işini etdänim soň gelip sorag ber şul oglanlara sen. Ýaşyň ol näme uly iş bolup biler. näme Osuryk iş göte etdi arpa bular unam seniň? bahana diýlen söz bar, düşündiňmi? Eý Göte osurak Salowaleýkim osuryk watandaşlar. osurak göt. undan bahana tapma. Salowaleýkim Eý osurak watandaşlar. göt diňle meni. Osurak göt. Mustafa, Mustafa bir minut, Mustafa haýyş bratok. Men şu wagt diňläp otyryn, iki saatdan otyryn, ýuwaşja diňläp otyryn. Indi seret patriot. Men şu tarap baram, men Mustafa tarap Baýram, alýan, Baýram, seret. ýyrtma Biz ýyrtma zadol, dursana, biraz dursana spok ýaşuly. uspokойся, Bir minut. Baýram. Bir minut, Baýram, dursana spokойно gaýrat geple. edi. Bolýa, Baýram. bolýa, bolýa, prosto Ha. men wara, siz wara. Dur, Baýramyň esasy adamy bizde geldi ine problema Baýram hazır gelsin. agzybirlik ýok. Dogrymy patriot? Ýaňyja sen öňki efirde gürlediň. Agzybirlik ýok, dogry dämi? Patriot, Tabi, diňle. soň aýdýar. Aýdyber Arslan oba. gürledi. Agzyňyzy birikdiriň, Bolýa. agzyň Soň agzyňyzy birikdiriň, maksadyňyz indi bir şu bolsa, wagt, bir indi maksada şu barýan wagt, bolsaňyz, indi agzyňyzy şu wagt birikdiriň. diňle. Indi şu wagt bar Murat Kurbanow bar, Nury bar, Atamyrat. Şolar bir-birine töhmet atyp başladylar. Belli Näme däl töhmet? nirde Farhat. Nirdeligini Farhady belli däl. Hiç kim wideo A duran görkezip lideriň hiç kimde Şwesiýada subut diýdä ýok. nädip belli däl? Dur, Baýram, dur, Şwesiýada dur, Farhat. dur, dur, Näme üçin dur, durjak? bölme. Näme Dur, üçin durmaly? susma, susuň. Näme üçin Dur, men durmaly? diňledim şu wagt, Şwesiýada diňledim dälmi? şury. Diýmek Diňle, protiworečit edip patriot, otyrsyň lideriňe. patriot, Işden kowulýaň. patriot. E, dur, rana, dur, zana. Ne Saçýaň, ekranda sikeyim şöyle otur, bir syçdym bilen. Baýram Eý, ekranda onnoňam şeýdip güler ýaly näme gülkünç göt açan Baýram barmy, näme Baýramam gaharlanjak eken-aý. Eý, sen Nury wapşe gürleme, sen asfaltdyň şatlyga danalary. Sen wapşe gürleme, bir kamera bermeseňiz, men Baýram, gapadaryn. Sen у sen Шатлыка şeýle уже данные были от твоего портак-геноса, он Ýa, сдал первым. bolýa. Dany bar bolsa, onda näme üçin bagyşla sorady? Onda näme üçin Atamyratdan bagyşla sorady? Kim? Ýe. Kim A, sorady? Kim Nury. kim Nury sorady? sorady, bagyşla Kim sorady sorady? nemetden, Kim sorady? Atamyratdan. Hä. Seret, Ha, Zoomda oturyp seret. soramadyňmy? Näme? Ýogam diý. Ýok, Erkek birinjiden bolsaň, a, ýok. birinjiden a men Şatlyk Şehiýewe berdim diýemok. Sen töhmetçi sen, ýalançy sen. Bolýa, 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 diňleň indi. Indi patriot saňa sorak bar. Bizde esasy Atamyrat problem efiri görkezýär. Baýram bir mint, Baýram bir Ýok, mint dur ýok, Baýram, ýok, Baýram bir ýok, mint bo dur. Dur bolubersin, Baýram bir bolubersin mint. Atamyrat. Men patriot Ýok bir men mint e, Atamyrada Mustafa, sorag bereli Mustafa Baýram. bir Baýram minut bir mint Mustafa Atamyrada haýyş. sorag bereli. Mustafa diňle şutak Mustafa men patriota sorak berýän. Patriot diňle bizde esasy problema şu wagt halk oýananok şu wagt bizde problema Berdimuhametler bar jenaýat edýän. Bular näme bular çykýa gidýän araba töhmet atyp otyrlar. Eşitýäňmi nähili bölýärler. Nämesi Bular töhmet? häzir MHM Nämesi töhmet Baýram? MHM şatlygyň işini edip otyrlar bular bara. Üstünde Düşünýäňmi durup geçsene patriot? nämesi töhmet şonuň? Baýram sen töhmet diýeň sen Ýa bir üstünde mint durup geç ine şuny töhmet bir diýip aýt. bir Men mint eşideýin şony. Atamyrat Atamyrat sen Atamyrat bara saňa iki bir Bir ýyl birden sorag gürläň berjek eý bir birden Atamyrat. gürläň. Bir birden gürläň men Atamyrat Atamyrat saňa Baýrama sorag sorag berdim. bereli. Men Atamyrat Baýrama sen sorag berdim sokulma Duraýda orta. Baýram. Atamyrat Baýram Atamyrat sen duraýda iki Baýram. Ýo dursana Mustafa Baýram men sen duraýda. men diňlejek seni Baýram gaýrat et. bir mint Ýo Baýram ýo bir ýo. mint Ölüşiň duraýda Eý, ölüşiň. şuňa soragy. DWT öz Hany kim araňyzda gowy düşünşiň ilki göterýär bara ölüşiň. DWT. DWT öz araňyzda Baýram düşünşiň ilki. duraýda Baýram bir mint. Atamyrat şu şu efirden seni çykardylar-a şeýtdi dämi? Hawa. Hawa. Şondan yz ýany şondan yz ýany Myrat Kurbanow saňa bir zat diýdi. Näme Şoň diýdi? diýýäni ýalňy ýalňyşmy, dogrumy? Sen şoň Näme dogry ýa ýalňyş diýip jogap ber. nämeligini Şul aýt. oglan diýdi, şul oglan diýdi, öň-ä DWT-dedi diýdi. DWT-den Hawa. çykyp gitdi diýdi. Dogry. Hawa, çykyp DWT-den gitdim. çykyp gitdi diýdi. DWT-den çykyp ADH-a bardy diýdi. ADH-ny jynnagadan ýaly dagytdy diýdi. Soňundanam diýdi A sen özüň sorag bersen şoňa. Ýok, DWT-den dursana, näçe sany bölmesene, adminler gitdi? bö Ýa dön Kakamyrada bölmesene, aýdyp bolsun. Hydyrow bölmesene, bölme-de. Kakamyrat aga sabyr boluň. Aýdyp bol Adaha Mustafa bardy diňleýän. diýdi. Adaha ada Adahany jynnagadan ýaly dagytdy diýdi. Aha. Diýdimi? Aha. Prawozasşitniklerden gonorar alybam diýdi. Aha. Soň soňam Aýdyp bol. diýdi, bloger blogerlere ugrožat edýär diýdi. Şo söz Aha. dogrumy, ýalňyşmy? Şony Aha. aýt maňa. Düýşüme girýär, Şo zat söz diýmedimi? Düýşümde gorkuzýar, gara basýar meni diýip aýtmadymy? Ýok, sen dogrumy, ýalňyşmy şony Menem aýtsana. aýdyp biljek Düýşüm ýalňyşdygyny, menem aýdyp biljek düýşüm şoň daže Dur, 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 ýalňyşdygyny. dur indi, Nury, bir minut dur. Seret, bir klasda 25 okuwçy bar, howamy? Bir klasdan e, bir okuwçy çykyp gidenden soň wes klas dargaýamy? 24 okuwçy dowam Eý, etýändir-ä bir klas bolup. şon Bir adam bir dogrumy, hereketli ýalňyşmy dargady. sen şony Diňle indi, aýtsana. sorag berdiň, diňle, içine uraýyn. Sorag berdiňmi, çyda indi. Eger götüň ýanyp barýan bolsa-da. Eger bir adam bilen bir hereket dargaýan bolsa, ol diýmek hereket däl ol. Düşündiňmi? Barda lideriňe-de aýt şony. Ýok, Eger men sen dargadyp şo bilen zat bolsam, dogry. diýmek men geroý bolmaly Sen onda. şo Bir zadyň sen anygyna sen ýetsene, kelläňi işletsene gowja. Näme Ýok, akyl beren üçünji bolýaň, özüň akyl tapsana başda. üç Öý, sen on Eýleme. beýdip maňa Eýleme maňa, meň adym bar. gygyrmasana. Meň adym bar, eýleme maňa. Bu çagaňa eýle. Mustafa, seret Çagaň bilen Atamyrat. eýdip gürle. Bolýamy? Söz ber maňa bir Mustafa, Haýwan, menem goşulaýyn. haýwan, Mustafa, Ýüzlerçe ýüzüni jogap ýykylma, bersene bolýamy kim şoňa. bolsaňa. Mustafa, Sen, ADH-dan öý, Mustafa haýwan, sen sen jogap özüň bersene soraýan Mustafa, haýwan Baky Mustafa söz Mustafa, başlady Bir bular çykardy. sen özüň adam bir sora. hereket ýykyp Mustafa bilýän bular bolsa o iki ýyl hereket bir bolmaýar saçakda onda. oturdy. Sen Mustafa iki ýykdyň, ýyl sen bir Adahan saçakda dargadan oturdy. sen. Soň Eý gödek sokulmasaňyz adam eý bir birden gödek adam gürleseňiz ýüzüni e. öwürdi. Ýaryş Götüni etmäň ýüzüne göterjek öwürdi. bolup. Baýram, Iki ýyl näme üçin oturdy? Baýram, Baýram. Bu, bu taýda bir hereketde postoýanno oturmaly diýip zat ýok-ow. Ine men özüm ADH-ny döretdim, özüm çykybam aýtdym. Ýani bu, bu bolup bilýän zat. Özümiz döretdik Bular şony. Nury diýen adam pul bermeseler men çykmaýan Baýram diýdi. ýöre gitsene Halk haçan maňa pul haçan bermese haçan pul berdiň çykmaýan. onda şony aýt onda. Haçan pul berdiň şony aýt, şu güne çenli pul berdiň-de geldimmi men? Ýa şu güne çenli döwlete pul berip-de men geldimmi şu güne? Hä? Işsiz berdiňizmi? Işletseň bolmaýarmy şo soraglary näme üçin ýüzüne aýdyp bilmedi bul adam çykandan soň aýtdy diýip şo şo kelläň işlemeýärmi şo zatlary ýa kelläň Baýramyň töhmedinden Allajan özüň goraýber-ow. Если движение создано по авторитарному принципу, то никогда демократии там не будет. Байрам, Mustafa. Iki ýyl У oturdy вас там saçakda. авторитарный Bizde принцип. häzir problema Культ. bar. Ne? Ey, idealny Ты adam уже ýok культ ol. личности Lideriň kellesinde Байрам problema bar. культивируешь. Bayram. Hiç kim Lideriň idealny kellesinde däl. Hiç problema kim bar. Ine idealny uly däl. Biz problema. diktator. Biz diktatoryň nesili. Hiç kim idealny däl. Hemme pa parahor. Menem parahorlyk. Menem ýalançy. Ýöne bizde bir zat etmeli, ädim etmeli ya halk. Türkmen Indi halky men bir zat Mustafa etmeli. sorag bereýin. Bayram мы услышим тебя. Постоянно Diňle слышим. iki sany mal Mustafa. Nury bilen Nury bilen Atamyrat. Bir zat etmeli bizde. Bayram. Ey adamlar öl otur kilos mazarda. Siz näme? Zombi Siz Bayram. näme bölýäňiz halkyny? Mal ikisi. Aýdyberiň. Aýdyp, aýdyp Зачем так bolduňmy? разговариваешь, Байрам? Ты так не, этот, людей почему? С чего ты Mustafa. начал людей оскорблять? Mustafa saňa soragym Кто bar. тебя IQ-ň учил этому? göterse, beýniň göterse, IQ-ň göterse, şu soraga jogap ber. Näme üçin şo ýaňky aýdan soraglary seniň söýgüli lideriň meniň ýüzüme aýdyp bilen hakda heleýler ýaly efirden çykamdan soň arkamdan gürleýär. Şo hakda beýniňe nagruska salyp görmediňmi? Ýok, saňa meň diýýän zadym şo dogrumy, ýalňyşmy sen şoňa jogap Ýok, men beräýdä saňa ýene gaýrat. bir gezek aýtýan, eger bir adam bir hereketi ýykydyp bilýän bolsa, ol hereket bolmaýar, ol gury korobka bolýar onda. Ýok, başga-da bir Düşünýäňmi? zat bar, Atamyrat. Beýniň kabul Dogry. edýärmi şuny? Dogry Şu jogaby Aýpajan, dogry A sen Aýpajan. näme Bular üçin, diňe ýok, töhmet. sen näme üçin, Bular Sen bir zada arzuw düşün näme Mustafa, üçin nähili o lider berkitmediň? bolup bilýär, adam Kelläň, öz tarapyny çekip kelläň bilmese. zadyň, Baki bular kelläň zadyň pulsuz işläp göterýän otyr. oglan Baki bolmaly. Äý, seniň Baýram, işini aldylar. ýumsaň agzyňy. Baki Hiç seniň Baýram işini çykaraýyň-da, aldylar gaýrat bular ediň wara. eýsiň wara. Ey Töhmetinden Baki ýadady seni eý. ey näme üçin ey Seret, halk siz meni şu çykarmaly? taýda bir zat Sen aýdaýyn. Ýo kelläň diýmäge güýçli hakymyz hemme bar. Sen zady göterýär-ä Myrat sen Kurbanyň kelläň. Ow, näme üçin ol Adahany berkitmediň? Dur. Näme üçin Myrat Kurbanyň berkitmediň? Myrat Kurbanyň bar-a nemäni Atamyrada çykar diýenine adalat bolýan bolsa, çykarylýan bolsa şu taýdanam Baýramy çykarylmagyny isleýän-eý. Adalat bolsun birazjyk. Eger şolaryň adalatyna görä Mustafa, bir sen bolanda. näme üçin Dur. Nurmuhammede Hemmäňizden sorag ýuwaş berýäň-de, oturyň. Menem Ýüregi bir düşýär. Adakany kanalyň eýesi bolup, döretseň haýyş. Seret, Baý Baýrama Mustafa. soragym bar-da. Özem Ýok, aslamnoý Baýrama Bakyjan. soragym bar. Baýram, Mustafa. çykarjak Nury, ýekeje minut haýyş. Hı. Baýram, eee, Ýok kilýos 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 diýýäň. Kilýosda sen näme etdiň birinjiden? Gelip gördüňmi ölenleri? Ýa-da habaryň barmy? Tanydygyň barmy? Nähili ölenlerinde habaryň barmy? Birinjiden bu soragym. Ikinjiden Ukraina ýene bir zat diýýäň. Soraglarym unda menem seni tankytlap bilýän seret. Türkmenistanda Maryda, Lebapda tupan turanda, öýler ýykylanda nirdetiň? Ýa-da Siriýadaky, Yrakdaky türkmenler ölende nirdetiň? Gelip bärde milletiň aklyna diňe Ukrainany sokýaň ýa-da Ýewropany sokan bolýaň. Şuňa bir jogap ber, ondan soňam sikdir bolup git bolýamy? Näme iş etdiň diýeňde-de, sen häli ataň bilinde witamin bolup ýören wagtyň biz produkta paýlap ýördik pandemiýa döwründe. Ýa munam bilip goý. Baki ýaňy Ýa. başlyk geldi Aşgabatdan biri ýüzi açdy ýa men gördüm sen nähili gürleşip otyrsyň. Sen wara puluny alýaňa şu Baki hökümetden Hawa, pul haram alýan puluny dogry edýäň. alýaňa seniň wara dodakda galsyn şu pullar wara. Düşünýäňmi? Amin, amin, Predatelь. inşallah, Baýram amin. sen bir Lebabyň topar predateli wara. kilýos mazary Bilýän döretdiň Baýram. Ukrainada pul goýberip raketalaryna. Seret, şu Mustafa bir sorag berjek, oglanlar rugsat berseňiz. Baýramky düşnükli-laý. IQ Menem ýeten. aşakda oturaýyn-la, bagyşlarsyňyz. Menem bir aşakda oturaýyn. Seret, Ogullar Mustafa. geljekdir. Okey, okey. Ýok, ba, Şu ýer wagt bar. sen Atamyrada sorag berýäň, dogrumy diýip sorag berýäň we sorag berme hakyň bar. Ýöne şo dogrumy diýmezlik üçin Atamyrat Saparow baranda her wagt kazyýetde-de, hemme ýerde-de adalat diýilýän bir zat bar. Adalatda iki tarapam diňlenýär. Bir gapdal gepläp, beýlekinem çykaryp, özüni hakly çykarýar. Men şonda diýjekdim, Myrat Kurbanow, sen seniň aýdanyň näme üçin dogry bolmaly? Näme üçin sen diňe seni diňlemeli biz? Atamyradam diňläli, seňem aýtjak zadyň bardyr, oňkam bardyr diýdik welin, Ol diýdi, baryp ýatan ýalançy diýdi. Ýalançy diýýänem maňlaýyna taýak urup, urlup, ýenjilip, gana bulap, şu halk üçin göreşip ýören adamlar ýalançy bolýarmyş indi. Sen näme üçin şo soragy bermediň, Myrat Gurbanow? Şo ýalançam bolsa. Eliki tarapyň geplemäge haky bar. Sen efiriňden kowduň-a ony. Kowda Atamyrady. Näme üçin diýmediňiz? Näme üçin beýleki aktiwistler diýmedi? Ýok. Baýram diýmedi, Abdullasy diýmedi, Serdar Hojanepesowy diýmedi. Näme üçin diýmedi? Işine Ýok, gelen näme Olar üçin olar ýalançam bolsa kowanak, diňlejek olar diýmedi. kowanak, ýok, olar kowanak Atamyrady kowýa, seni kowýa Sebäbi, efirden näme üçin sebäbi, kowýa? sebäbi göwnüne ýakmaýan soragy berip bilen, götüni açyp biljek soragy berýän. Adwokatlar işleýär Kim şol adwokat diýip soradym. Ady familiýasy kim? Nawalnynyň adwokaty gizli däl. Sakaşwiliniň adwokaty gizli däl. Nelson Mandela 27 ýyl türmede oturan, şonuň adwokaty gizli däl. Näme üçin Farhadyň adwokatynyň ady gizli diýip soradym. Jogap ýok, sebäbi ýok şol adwokat. Adwokat ýok. Men götüni açýan şo sorag bilen. Şonuň üçin hem çykarýa. Damartlaýa, çykarýa da yzyndan hem heleý ýaly gürleýä. Bul diýä adakyny dargatdy diýä, dywytdy-da otyrtdy zypbyň ýalançy. Erkekmiň ýüzüme seret-de ýüzüme aýt. Jogabyňy-da al. Men oňa ejeň diýmesem, bajyň diýmesem, doganyň diýmesem, ogurlyk etýäňmi diýmesem, obyknowenny soragdan gaçýan bolsa, sen ony politik diýip depäňe täç etýäň. Men aýagymyň aşagyça-da göremok şol adama. Düşündiňmi? Onnoňam, onnoňam bar-a, diňle meni, Atamyrat. Men Ýa sen meni hiç diňle, men näme wagtam üçin seni diňlemeli? Sen maňa bir zat diýip Salowmaleýkim otyrsyň şu Duruň wagt. heleý. Maňa bir zat Toçka diýip goýaýyn otyrsyň näme şu şu wagt. sporda. Men Eşidipsaň? men depe depäme täç edemok. Hiçiňizem. Kim haçan Mustafa. nirde gürledim men şony depäme täç A edýän haçan diýip. haçandan bäri tarabyny alyp otyrsyň? Men saňa sorag berdim. Sen beýniňe kabul edip bileňokmy? Näme üçin şuny çykaryp zyňdy? Näme üçin şunuň arkasyndan gürledi? Näme üçin ýüzüne aýdyp bilmedi diýip, sen özüň özüňe sorag berip gördüňmi? Gaýratyň çatdymy şoňa? Ýo, şo seň şo saňa diýýän zady dogrumy, nädogrumy diýip Men soraýan bereýin men şony senden. jogabyny men. Seret. Meni Bir başga sekund ýerge özüňe. äkitmesene Podожди. o. Ine Adyhanyň Podожди, men adamy admin. Başga aýtýar. ýere Diňle. Men äkitme. eý. Adyhan Adyhyny dagatdy admini soraglara men. jogap ala. Men saňa şu Hı. soraga jogap berýän. Egindeşim şu bilen Atamurat Saparow bilen Adyhynyň zady как бы ýüzi bizertik. Teper смотри. Atamurat Saparow po sobstwennyý gitdi. Özi gitdi. Menem halk neaktiwnyý boldugy üçin i тоже menem gitdim. Düşündiň? Alyşir, Taki Alyşir, owa, ADH Alyşir, raspalsy. Teper Alyşir, şo kim ýaňky, ad ýaňky üç sany diýlen zat dogrumy, nädogrumy, maňa şony Ýalňy aýdaýda, men gaýrat saňa et. az aýdyp oturtmana. Şu ýalňyşlygyny aýdyp oturtma. Indi maňa gara. Eger-de, eger-de ras na to paýdýot, oň ýaly poražnýak gürrüňleri etjek bolsa Murat Gurbanow, hawa, bizerem aýdy bilemiz. Bir unda mikrofon emes, bizerem aýdy bilemiz. Alyşir, No, Alyşir, bir sekund, poražnýak, Mustafa. saražnýak diýmesene, bratok. Paražnýak, Nime demeli saražnýak onda? gürrüň gerek däl. Ýöne ýaňky ýalňyş ADH-den çykdyňyzmy ikiňizem? Ýalňyş, Çykdyňyzmy menem çykdym. ADH-den Hä, çykdyňyzmy? ýalňyş. Çykdyk, Hä, aýryldyk. ýalňyş. Men Hawa. aýryldym öz želaniýam bilen, Özümiz çykdyk. Atamyrat öz želaniýasy bilen. Men çykanymdan Düşündiň? soň paçti bir aý köpräk durdy ADH. Bilmeseň Düşündiň? eger, bilip goý. Hmm. Indi men Hawa. saňa başga zat aýtjak. Indi indi gowuja diňläň. Ýok. Şu ýerde 57 adam bar. Farhat temasynda diňläň. Ine şuň ýaly klin kakylantdy. O klini Dursultan Taganowany alyp şu ýaban şubadan çykarlanda klin kakylantdy. Düşündiňizlermi? I şondan soň hiç kim gitmedi. Hawa men size prost kelläňize prost bir zat bereýin-de. Klin kakylantdy bir aktiwiste diýilenokdy. Indi Farhat Meýmankulyýew gitdi. Muňa Ýunus sapust etdi. El kömegini etdi. Indi ondan soň dawaý oçerednosti göremiz. Kimler gitdi ýene? Farhat Meýmankulyýew gidensoň. Bir giden adam gitdi. Düşündiň? Röwşen Näme gitdi, gün Döwran içe Imamow gitdi, Umyt Kuzubaýew gitdi, Maksat Baýmyradow gitdi. Gitdimi Şeýle Maksat saçma Baýmyradow? Murat bir Gurbanow. sekund, bir Atamyrat, sekund. Maksat Şo gitdimi Baýmyradow? Hawa Hawa, gitdi gitdi ine şu Maksadam. klin bar-a. Waheý. Şu döşük bar-a klin. Şony çykardyk. Eý şony çykardy Murat Kurbanow. Düşündiň? Ine ine şuny ýaly alyp çykardy. I bir-birden hawa aňly açyk adamlary alyp gidip oturdylar. Hiç kim zaşe kim edip Ýa oturan? Mustafa aýallar düşünmeýär aýoň Alyşar bu Hä? Bu Türkiýe zada aktiwistler üçin düşünmeýär. Eý, howply şu wagt. edip Şony oturan zady öňüni alyp alyp otyr şu edip howply oturan diýilýän. zady arkasyn ine şuň ýaly arkasyny tutup oturan şu adamyň. Men primerno owa men pikir etýän oň arasynda pul bar. Alyşir, Düşünýäňizmi? arkasyny tutamok. Diňle, Alyşir, arkasyny tutamok men. Şu oň aýdýan zady bilen bulaň aýdýan zadyny deňeşdirip görýän men. Deňeşdirip Kimiň görjek kimiň bolsaň, aýdýany aýtsaň dogry? bolmaýarmy Myrat Gurbanow? Myrat Gurbanow, näme üçin ýüzbe-ýüz gürleşip bileňok şul adam bilen diýip, näme üçin gaçýaň sen şondan diýip, näme üçin sorap bileňok? Ýo, şu Gelip altynjy bizden gün, soramany altynjy gün bilýäň, zoom biz jogap berip altynjy otyrys. gün Näme zoom üçin sen etjek şondan soramaýaň? diýdiňiz-ä. Altynjy gün zoom etjek diýdiňiz, etdiňizmi? Altynjy gün geldimi? Etdik Ýok, etdik. erte bir gün. Türkmen Etdik Voice etdik. geldi. Ertir Şoňa bir altynjy söz gün-da. bereli ýigitler. Ertir zoom edýäňizmi? Zoom edýäňizmi ertir? Gelmedi. Zoom Ýa edilýär, bir zoom hormatly ediler. ildeşler aýşerik. Ýa Atamyrat aga garaň, ýüzi gözi belli däl, at familiýasy, kimligi belli däl adamlaryň Patriot. soragyna jogap Boldy. bermegiň Dur. özi meniň üçin bir zapadlo. Dur Mustafa, Patriot ony ýaz munuň diýme at ony ýaz diýme. familiýasy Serediň kim, oglanlar bir zat dokumentany, diýýär. munuň özi bir Bir minut zapadlo. menem Patriot. gürläýin haýyş bir minut. Zapadlo. Ow, Ýok, duruň bir ýalňyş. minut haýyş menem bir zat diýeýin. E, bärde Mustafa Murat Kurbanowyň nemesi däl, adamy däl ýa-da adamy bolsa-da bilemok. O diňe öz pikirini aýdýar. Murat Kurbanowyň üstünden oňa üstüne gitmäge gerek ýok. E, Mustafa garşy-da aýdyp biljegim şu bar. Mustafa meniň pikirimce Murat Kurbanow diýen adam özüni özi gorap bilýär. Oň üçin neme etme sebäbi ine mesele men Atamyradam, Nurunam, Alişerem, aşagda Türkmenogly bardy, Kakamyrat Hydyrow bardy. Hemmesinem tankytlan adam men. Häli bir günem prikoluň içinde sokubam gelýän, namýogam sokýan. Ýöne bu erbet niýetden edemok. Ýalňyşyny aýdyp geçýän ýa-da men öz düşünjämi aýdyp geçýän. Ýene şunýa bir zat bar, bir ara gelibem oturyp bilýäs. Ýagny oň üçin tartyşyp, uruş edip, öýke-kine gerek ýok. Ä, öz pikiriňi aýdyp bilersiň. Ýok, menem Onda aýry şony mesele. diýende, şony, şony, näme üçin Başga aýdanyň şular bilen uruş edip ylalaşmaýan, otyr başga şular aýdanyň bilýäňmi bilen. şony? Şony uruş edip Öz otyr şular bilýäňmi? Aý, Şony berýän uruş edip soragym otyr şoňa baryp şular. otyr, Mustafa, berýän soragyňda many matryk ýok. Seň şul edeniň dogrumy, şul edeniň nädogrumy? Sen şondan sorap bileňokmy? Näme üçin sen şuny çykardyň? Men Türkiýedäki adam, ol Fransiýadaky adam şeýdip Atamyrat, ekrandan elimi Atamyrat, sokup çykaryp alyp bilmeýän-ä men Myrat Gurbanowy. Atamyrat, Akyla sygmajak zat. Atamyrat, Atamyrat, bir zada jogap bereňde gyzma. Gyzmasana Berýän Atamyrat. soragyň şoň ýaly çaga soragy, men näme edeýin? Gyzman Ha, akkuratny edip adamyň jogap tebigaty, berip bilýäňmi? adamyň tebigaty Mustafa E, diňlesene, diňe patriot, sen patriot, gürläpdiň-da. patriot, agzyňy Men ýumup gürleýän. otursana sen-e. Zaýbal Agzymy etdiň-ä ýummaýan, sen. näme üçin sen meniň Bolýa-da, agzymy ýumma patriot. hakyň ýok, men seň agzyňy Biraz ýumamok-a. ýumşak ses nemäňiz Diňle. bolsun-da. Üçin o patriot Bir gaýrat mut, et. bir mut garaş ser Mustafa seret ine indi düşündiňmi? Aý, diňe şu Garrylara gürleýär-ä. bolýa patriot bir mut garaş. Aý Mustafaňam erbet niýeti ýokdur belki. Sorag Assalamu berýär-de aleykum. näme. Aleýkim salam. Aleýkim Seret. salam. E, biz biz diýýäs, ine biz şu öz aramyzda kän diskussiýalar geçdik. Öýkeleşen ýerimizem bar. Biz ýaşlar bar-a, biz agaç ýaşka Öýkeleşme, egilýär diýlen näçe söz bar. öýkeleşýäň? Mustafa dursana, bolýar-da pikirimiz gabat gelenok-da, näme bolup bilýär-ä. Ýaşlyk edip bilýäs. Indi-indi özümizi kämilleşdirýäs. To ýest garrylar, garrylar näme edýär? Garrylar boýun-egünlik edýär. Ýaşlar edenok şony. Ýaşlar gygyryşýar, Bakyň aýdyşy ýaly, ýene oturyp bilýär. Şonuň üçin biz garrylaryň yzyndan ýöremäň diýýär. Düşünýäňmi? Garrylar häzir Myrat Kurbanow bilen Allamyrat Rahymy sen nätseňem bir stola oturdyp bileňok. Arasynda düşünişip bilenok. Yklymow bilen oturdyp bileňok. Söýünow bilen oturdyp bileňok. Geldi Käriýew bilen oturyp. To ýest bu birazjyk öňe gitse, olar postoýanno taýyn otyr şony daşdyň mana. Biz etmesegem. Şonuň üçin biz diýýäs, eý, aktiwistler, özüňiz boluň diýýäs. Myrat Kurbanam bolmaň, Yklymowam bolmaň, Geldi Kärizem bolmaň. Özüňiz boluň. Özüň bol, öz şahsyýetiň bilen çyk. Men Abdylla diýip çyksyn. Men Hawa, şo Nury diýip öz çyksyn, öz adyň Atamyrat diýip bilen çyksyn. özüň gürläber-de, özüň gürläber, näme etjek ol? O pylan zat diýdi, bu pylan zat diýjek boldy, bu pylan zat etjek Bir maksadyňyza bir ýetiň-ow ondan gürleşiberiň-ow arkaýyn-ow. Aktiwistleri şu nemelerden halas edeli, bolýa şoňa barýa ýuwaş. Muhammet kompromat bar bizde. Kompromat bar, kompromat. Şeýlemi? Bir sekund. Türkmen Voice-e söz bereli şu hem gelip haçandan beri oturan ýigitler. Buýur Mus e, Salam Zat. aleýkum watandaşlar. Türkmen Voice Aleýkum salam. Türkmen Voice-a söz bereli-de şuňa. Watandaşlar. Watandaşlar. Karoçi men diňläp görüp Diňläp hemmäňize salam da diňläp görüp men düşünip otyryn häzir biziň problemamyz nämede. Karoçe biziň problemamyz w tom što kada my wopros zadaýom sorag berende biziň otwet wsegda my slyşym što sen näme etdiň. Soraga jogap eşdemiz ýok. Otwetde diňe sen näme etdiň, şony eşidýäs biz. Indi diňläp görüň-le şu efiri başdan soňuna çenli. Sorag berýäs, şu maşynyň ady näme diýse, sen näme etdiň diýýäs. Prosto мы merimся, da, одним органом, prosto merimся. Ine, обычно primer, Atamyradam primer getirmäge oňat görýär, menem primer getireýin. Men häzir birine maşyn sürmegi öwredesim gelse, bir oglan gelip haýyş etse maşyn sürmegi öwredäýdä, nädip öwretmeli, nädip sürmeli, şu näme basmaly diýse, eý sende maşynyň barmy, sen näçe maşyn imel da, skoka maşyn u тебя было? Maşyn ýok, poşol nafig, sen näme etdiň diýse, sen gazanyp gördüňmi maşyn diýip sorag berýäs. To же самое порочный kruг bolup dur aramyzda. Это раз. Во-вторых, во-вторых, biziň pikirimizi goldamasalar momentalno şo adam neme duşman bolýar. Ine meselem Mustafa ýa ýa тебя ne znaýu da ýöne sen häzir Atamyrada aýtdyň normalny geple gaty gahar etme zat etme diýdi. Patriot ýaman zat aýtmady. Patriot aýtdy это tebigatdan berlen zat. Emosionalnyk çykyş etmek da tebigatdan berlen zat. Senem näme diýdiň patriota agzyňy ýap diýdiň. Tut uje uje nepravilno Mustafa. Tebigatdan berlen zat muňa reaksiýa berdi şon ýaly gahar edip gepledi. Gahar edip adamy adamam öldürip bilýär. Pod affektom diýip termin bar şon ýaly zat. On prosto skazal это tebigatdan berlen zat из-за того что он твоё мнение не поддержал, то что ты против Атамурата, то что он топит против ДБТ, ты моментально его тоже в этот в эти приписал, записал в agzyňy ýap diýip degip goýduň oňa, agzyny ýapyp goýduň. To же самое watandaşlar ýokarda Papa Karlo aýdy gitdi. Agzybirlik ýok. Из-за этого politikadan hem elini çekdi şol adam. Imенно Ýok. из-за этого. Şo aýtdymy ýa Ýok. aýdy geçdimi? Aýdyp geçdi. Ýok, men Politikaň, politikaň Ýa gyragyn, prosto to, što gyrak ja uslyşal, ja ne bujagyndanam budu baraň смотреть. zokla ýok entek how sen näme o politika ýeteňzok entek Düşündim ýetmänkäňiz bir Mustafa, ýerden düşündim dawalaşyp ýöne otyrsyňyz. Politik ýöne bolmak üçin aýtjak kosmosa uçup gelmelimi? Şony aýtsana. I i Kosmosa wot wot uçup wot wot wot. gelmeli däl. Wot moment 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 Mustafa men ýaňy oturyp Kosmosa diňledim uçup sen aýtdyň gelmeli däl. Mustafa e, wot вы сказали da ondan öň aýdyp geçdiňiz siz. E, Siz bir politikler bilen Politikleriň hiç oturdyňyzmy? kosmosa uçanok. Žurnalistler bilen oturdyňyzmy? Какой-то всемирно известно. O žurnalist даже islam tarapdan hem bir sowet bermek üçin sen imam bolmaly däl, bir Medinäni mek mekdebi gutaryp gelmeli däl. Politik bolmak üçin hem sen bir kakoý-to wsemirny politik bilen gepleşip gelmeli däl politik bolmak üçin. Sen gepleşip şonda-da tupoý tupoý bolup sen içikden çyk gaýdyp gelip bilýäň şoň komtyndan. Eý, Это не ozначает sen biri bilen gepleşseň sen politik Смотri, bolduň. Mustafa, ot sen şoň ýaly diýdiň-de, näme üçin men öz hakymy soramak üçin neme obязательно men institut ýa zat bir ýerini gutarmalymy? Mustafa, Hä, öz da, hakymy Mustafa aýdyp soramak geçdi üçin. Alişer. Ты Alişer, слышал это или нет? Alişer, Он сказал, что sen чтобы sen человека, hakyňy человек sora говорил, sen hakyňy Aha, aýdyp. soramak üçin sen institut oka diýdimmi men şu wagt? Не, не, Ha? не, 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 Алишер, смотри, Näme üçin Алишер, Sen он politik hakyňy сказал, soramak üçin. Алишер, Seret. пока ты не пришел, он сказал, что человек, чтобы по политике говорить, он должен общаться с известными политиками, он хотя бы должен с журналистами всемирно известными пообщаться, эфиры позаписать, выложить в YouTube, потом он будет, э, э, потом он будет иметь право говорить о политике diýdi. Где Ýok, bir такой ты взял, entek Mustafa? mejdunarodny derejä bir baryň-da, entek bir-biriňiz dawalaşyp ýörmäň-dä. Hey, OBSE Bir da dereje çykdyk-a mejdunarodny, dämi şol halkara neme Ýewropa Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasyna çykdyk, konferensiýalara Mustafa, gatnaşdyk. Mustafa, Mustafa, Olam Mustafa, Dowamly mejdunarodny. çykyň-da, dowamly çykyň-da, dowamly çykyň-da, Nury, Mejdunarodny dowamly derejä ýetip çykyň, Mustafa, bilmeseň, bir-biriňizi kritik edip ýörmäň-de. mejdunarodny derejä ýetip bilmeseňiz ýitiň diýjek bolýaňmy? Ey, iň Geçen ýyl soňky ýa Eýleme, iň men ýaňy aýtdym iň saňa ýokarky eýlemän gürleş. Çagalaryňa eýlärsiň, meň adym bar. geçen ýyl menä ýüz men tutdum ony diýmejek almadylar, näme zadymy edeli? diýdirme-de onda sen. Bolmady. Çyk, Onda ýitip näme, gidiň dagdan diýde tutsam diýjek baga bolýaňmy? tutýaň, bagdan tutsam deňize urýaň özüňi. Kosmosa uçmalymy Men diýdim, saňa kosmos diýen barmy? men men Oň gep ýaly diýseň, muň men ýaly gepim diýen. Belli men bir mys-mys gepimiň diýmedäne, edil adyň men ýaly gepimiň Mustafa diý manysyna goý-da. düşünýän bolsaň, öý, çykyp ýitip git diýemok men saňa. Näme diýjek Özüň bolanyňy özüň düşünýäňmi? Özüň düşünip otyrsyňmy özüň näme diýjek bolýanyňy? özüň Atamyrat, han köşeş öý, birazjyk. diňle-dä meni-ow, Emosiýany ösüň sakla. ulalyň Eýlemän diýjek gürleş diýen bolýan. men saňa. Eýlemän gürleş. Ösüň ulalyň diýjek bolýan men size. Taş Ösüň ulalyň diýjek uspokojte. bolýan men size. Bolýa öseris, Uspokojte. kämilleşeris-ow, Mustafa, sabyr ber-ä birazjyk-ow. E, rewolýusiýalar, e, rewolýusiýalar, seret, Kämilleşmäkäňiz, kämilleşmäkäňiz Mustafa, bir-biriňizi kritika edip otyrsyňyz-a. Mustafa, rewolýusiýalar Kim üç ýylda, sowal iki ýylda bolmandyr-ow. Kritika, 20 ýa ýyl dur sürüpdir, kritika 30 ýyl etýäňiz diýýäň. sürüpdir. Kritika etmek gadagan Bolýa. zatmy? Kritikanyň Ataş. esasynda demokratiýa döreýär Mustafa bilmeýän bolsaň. Aýyp Ýok, zatmy adamy seret, kritika blin. etmek? Näme üçin şu zada düşünesiňiz gelen ýok? Mustafa, wot seret. Wnimatilno diňle meni. Ýa tebe ýeşe raz obýasnýu. Seret. Dursoltan Taganowa. Dursoltan Alişir, Taganowa. Alişir Bir bir min sekund. bir sorag bereýin. Gepimi Bir bölme, sorag bölme bereýin sen pažalsta. sen Aýdaýyn. diňle Alişir men çykjaklaý seňe bir sorag bereýin şoňa jogap ber men çykjak. Alişir. Bol. Indi şu wagt bir biriňi kritik edip indi edil şu wagt dalny moment bir biriňi kritik edip indi şu wagt şu ýygnanan oglanlaň bir biriňi kritik edip öňe gidip bolarmy gidip bolmazmy sen şony aýdyp ber maňa. Bolar. Aýdaýyn, iki sekuntda Bolarmy? düşündirýän. Bir sany problema bolýara, inan maňa, inan maňa, o adekwatny adamlar hemmesi toplanýar. Näli sen seretme, men Nury bilen oňuşamok. Hiç oňuşamok. Azat Haýytbaýew bilen oňuşamok. Это личные мои проблемы. Ama orta bir problema girýär-ä, bir problema ili bir aktiwiste. Biziň jemlenişimizi gör-ow. Maňa tapawudy ýok, Nury näli bolsun ili Azat Haýytbaýew ne interesuýt. Problema bar, nado reşat. Düşündiň? Şu I men lýuboý bir Mustafa. men ýerde, näme lýuboý bir men ýerde men näme bolýar. men nämeden gorkýan Alyşir indi men saňa düşündireýin men nämeden gorkýan şu bir biriňiz kritik kritik edip bir biriňiz öz özüňizi iýermikäňiz diýip gorkýan men on Ýok. ýaly ýa Ýok, şu wagt arkaýyn Ýok, ol diňle özem. Mustafa, diňle Mustafa. Ýok, diňle Mustafa. Alyşir diňle Alyşir şu wagt seň diýip oturan zadyň Şuňa hakykatdanam menem jogap bereýin dogry soň. bolsa şoňadanym Bir minut, şoňa danym uwerin bolsaň, Alyşir. Gaty Boldy men arkaýyn şu bol. barada indi gep açmaýan. Şu Şö, barada men boldy gep brat. açmaýan. Ýekeje ýer, ýekeje ýerde şu barada men gürlesem eşek oglan borun Alyşir. Ýok, Düşündiňmi? sykanty ýok. Şuň Men bilen ýaman öňe gowy gidip düşündim bilýän. Mustafada menem jogap bereýin-de Mustafa şu soragyňa men liçny Myrat Kurbanowyň üstünden jogap berjek. Polşa soňky sapar gelende Maňa Myrat seret Kurbanowyň üstünden diňle jogap berme o, hiç zadam duraý how gerek däl jan maňa dogan. men ýaňkyny biljek. Saňa şo jogaby berjek Ýaňkyny bir mut bildim men boldy gerek sabyr däl maňa edäýjä Ýa ýa hiç zadam. Mustafa jan. Mustafa, Mustafa men aýdyp geçeýin sen çykmankaňda gara bizler spor etýäs-ä. Может Beh тебе кажется sabyr biz etjek ýaly. şahsymyza degýäs bir-birimiziň dogrymy oskarblat etýäs no power me aýtdy da eşidýändir goşt bolup sporda вот мы sporim da даже если не согласились мы все равно sidim вывод делаем Şo zadyny alan ýok Mustafa, şo zadyny ne uçitywaý. Daže ýesi men ne saglasin diýip efirden çyksada şo adam oturyp pikir etýä. Pikir edip käwagt netijelere gelýär, raz netijelere. Biziň tomaşanyň göz öňünde on byl on byl ne saglasin, on ne saglasился s našim mneniýem, no za kulisami может on wywod delait. My ob etom ýeşe ne goworim da. Mustafa şony aýtmady. Eý şony şony aýdyp geçjekdim Mustafa men ýaňy. Dogry aýdýaň Akmyrat, şu Ýewropaň parlamentinde-de bar-a, bir-birini kagyz zyňyşýarlar, goh edýärler, ýa gidibem oturyp kafede nahar iýýärler ýene şol adamlar bir-biri bilen. To ýest, Ýok. şuny, şuny düşündirip bolmady ýaňka. Men Myrat Kurbanow bilenem gaty erbet gidişdim. Diýjek bolýan welin, menden jogap berme how diýýär, ýaman sabyrsyz adam. Ow, Myrat Kurbanow bilen men ýüz-ýüze erbet gygyryşyp, Polşada, Warşawada bir restoranyň agzynda, öňünde. Myralam şaýat. Olam häzir uruşýaňyz häzir diýýär-de. Eý, sen goşulma, sen bileňok diýýän-dä. Men häzir diýişýän, men oturýan ýene düşünişýäs Myrat Kurbanow bilen. Diýişdik, diýişdik, oturdyk nahar iýdik, hemme zat gül ýaly, sag bol, sag bol. To ýest diskussiýa etdik biz. Hakykat şonda orta çykýar, biram kritikada, kritikada, kritikada biram näme gowy zat bar. Ýalňyşlyk az goýberilýär şonda. Bolmasa birini diňläp otursaň, şo ýalňyşlyk yzyndan gidýär, o soň başga ýerden çykýar. A ýöne haçanda derrew şu öz aramyzda kritikany etsek, Ýalňyşlyk az goýberýäs. Häzir şu wagt Farhadyň meselesinde agzybir bolup bilmedik. Näme üçin? Çünki birimiz-ä ýüki beýläk çekdik, birimizem beýläk çekdik. Birimiz-ä gitdi diýdik, birimizem bärde diýdik. We Turkiýada başga ikinji bir Men bir ugroza zady bar. Olam aktiwistleriň howp astyndadygy we şu howp astyndadygyny Ine ine e, ine ine halkara ine şu guramalara üç nokta. halkara guramalara ýetirjek bolýan welin Myrat Kurbanow ýok diýýär, ol diýýär howp astynda däl, bu ýerde Bilesem, gezip ýör diýýär. Nury, hä? Ofitsial gara, вот здесь такая вещь есть. On ofitsialno o как oppozisioner Türkmenistana i on govorit to что Farhat Türkmenistanda emes, ponimaýeş? Wot düşünopsam sen sut temy. Wot sizler bir biriňiz net rebýata bu ne to что eto ewolýusiýa gidip oturan aktiwizm. On o arkada kalan ýok, on idýot. Uje bu ikinji, üçünji stupen bolup bar oturan. Şoň üçin ne Biram bolmaly zat bu. Ýo, birem Потому что türkmen dilini bilenok halkara guramalar, şonam ýatdan çykarmaň. Ýani türkmen Soňam dilini ýene bir bilip, zat. hakykaty bilenok, Soňam şolar ýene bir gidýär-de zat. ýene oppozisionerlerden soraýar. Nurmuhammet, Bilmeýän zadyny. Nurmuhammet, bizde bizde wariant bar-da, bizde şuny ýaly, eger çylaýyk ofitsialnyý çyksa, men politik diýip, bizde şuny ýaly wagt zat bar, näme problema bar. Kada çylaýyk politik diýip çykanda, Lýuboý çelowek, da, men hiç kim adyny tutjak däl, on dolžun ponimat, şto ýewo sprosýat, ýakasyndan tutýalar. Eger şu ýerde bäş adam otursa, bäşiniň biri doktor bolsa, liçeniýa, liçeniýany kimiň ýakasyndan tutýas, liçe, bäşi sämezdir liçeniýa berse bir dermany, bir kesen liçeniýasy berse, bäşiniň içinde biri sertifisirny doktor ofitsialnyý, kimiň ýakasyndan tutýas? Şu doktoryň ýakasyndan tutýas, we galan ýakasyndan tutmaýas. I my budem prawy şoň ýakasyndan tutmaga. My budem prawy, bize tutma hakymyz bar, i onuň gahar etme haky ýok. Eger şo men doktor diýip çyksa, şony düşünen ýok köpüsi bilýäňizmi? My obyçnyý aktiwist ýesi kto-to skazal men politik ofitsialnyý diýse men häzir ofitsialnyý diýsem meni ýakamdan tutmak hakyňyz bar. Momentalnyý men oňa gahar etmeli däl. Wot eto ýeşe ne ponimaýem my. A kim hakly bolmasa şol bir zat diýse ony ýakasyndan tutýas biz. Ot şu tarapynam biz uçitywać etmeli. I plus watandaşlar bizde näçe spor gitse-de ine Baýram bar, Nurmuhammet bar, hemmämiz bar. Ýesi w konse konsow agşamda indi end of the day diýýäs-dä bizler amerikança. Agşam bizler oturyp stoluň başynda oturyp çaý içip bilsek, my dobilis uspeha spordan soň watandaşlar. I ýa uweren şto bizler oturyp bir saçagyň başynda çaý içip gürleşip bilýäs häzir. Uruşma, Ine uruş, şu ýa uweren şto neme bizde konkretno mesaboýka bolmaýa bir komnata girsek şu näçe adam bir, iki, üç, dört, bäş adam bize öldürmeýäs bir-birimizi. Bize oturýas, Akmyrat, çaý demleýäs, palow bişirýäs bile. Akmyrat sen Ýok, çaýyň gürrüňini Akmyrat. etýäň, meni suda berdiler, oňa näme diýjek? Beren soragym üçin meni Ýok. suda berdiler. Blok Oňa etmeýäs, näme diýjek? efirden kowmaýas. Hawa. Akmyrat seret ine Dostlar, şuny bir zat bar. Ine Emir ýaňy diňlän bolsaň Emir geldi. Aslynda Emiriň nemesi belli. O ortada bilýäňmi Jemşidiň täze çykan wersiýony Emir. Gelýär gürleşýär gürleşýär soňunda söýüp gidýär. Mesele maňa söýüp gitdi iň soňunda. Birem patrioda söýdi çykdy gitdi iň soňunda. Ýöne ýene gelse ýene alýan men şu adamy. Neme edemok almamazlyk edemok. A oň daşynda men Postoýanny diýjek bolýan zadym şu, bizim halkyň indi mesele aktiw hereket eden başga biram aşagda oturyp diňläp oturan bolýar, a hiç kimi garyşanok ýöne diňläp otyr. Ine şola şolar köpüsi öz arasynda dartyşýarlar-da ine. Ýaňky Mustafa öz derdini düşündirjek bolýar, Baýka gelýär başga bir zat düşündirjek bolýar ýa-da Patriot başga ýüzüňi açmadyň zat diýýär. Bärde düşünişmedik zatlary şu. Ýaňam aýtdym, men meselä Alişeri, Atamurady, Nuryny iň köp tankyt edenler. E, bulaň üstünde me takoý häli bir günem prikol tutýan. Efirlerde zatlar prikol, eý, şun ýaly bolupdyr, ýurt mun ýaly Farhat bar wagty hemmesinem şon ýaly edýär. Ýöne hemmesi bilenem liçkada-da, efirde-de oturyp gürleşýäs. Çünki e, men bärde prikol tutanda olara men neme edemok. Ýani belki olaryň reklamasydyr, reklama iyisi kötüsem ýok bu arada. Ýani diýjegim Çünki biz ýaşlar, ýaş biz çünki. O, halk şu bizim bärde bir-birimizi tankytlap prikol tutanymyzda bir hili futbolny komanda ýaly ikä bölünýär. Ony etmeli däl gaýta. Biz ertir bir gün bu politika nähili diýem, bir künti ýaly-da bilýän, ertir bir gün ýene bir bir ara gelýärler. Oturyp gürleşip bilýän ýa-da bir partide paýlaşyp bilýän bir zatlar bolýar ýani. Illäki bir ýere gelmeli bolýar. Düşünişmeli ýa-da bir masada oturyp gürleşmeli bolýar. A halk bolsa Kara. tarap tutýar, düşündiň? Это не политика, Kara, это наша жизнь, ребята. Мы Menem ine говорим şony про aýdýan. нашу жизнь. Düşünesem, bizler именно haksyzlyk edilip oturan ýerlerini aýdamyz. I, k sожалению, şu gün şony aýdyp oturan adam az. Ine şu iki eliň ýetedi. Düşünesem, i sen aýdyp oturpsaň-da, вот, понимаешь? Hazır şu onlarca, on, ýigrimi, ýigrimi adam maksimum çyksa, hemmesini alsaň, hawa, goýup gidenlerem bar. Şolary alsaň ýigrimi adam. Müňlerce adam bolsun şu ýerde men göreýin kanda bolady. Bilesem, müňlerce adam bolsun, это будет другое. Hökümet prosto ýetişmedi. Amma na данный moment, hawa, k sожалению, ýetişip oturdylar, потому что nas malo. Düşündiň? Şoň üçin watandaşlar, sizler kömek ilip. Podderžat etmeseňizler, samyý menşi, ine şu ýerde 4900 ta laýk. Şu efiriň, şu efiriň prosto öňe gitmesi üçin, rekomendasiýa çykmasy üçin sizleriň laýkyňyz gerek. Düşünesizlermi? Это тоже öz bolşuna podderžka. Bilesizlermi? Kommentariýa ýazsaňyzlar. Вот это всё, это podderžka. Geplemek gerekmidi, kommentariýam ýazmak, prosto laýk bassaňam ýetik, şundy korksaňda. Понимаете? И her kim efir açanda imенно sizler, вот sizleriň aýdybilmejek zatlaryňyzy bize aýdamyz şu zady. Dile getiremiz. Şu problemalary aýdamyz. Sizler bilen şu zady diskussiýa girmäge çalyşamyz. Понимаете? Потому что это наши проблемы, это не политика. Men лично как блогер, да, men politikada не смыслю, но men bilemen, hawa, Türkmenistanyň baýlygy это meniňem baýlygym, понимаете? Berdimuhamedowlaryň emes. И onuň обязанностini men bilemen. Halka nime обязан он. Понимаете? Вот все bilmeli, bilme gereken zat şu. Konstitusiýa, hawa, и zat. Это не политика, это наша жизнь, как мы живем. Sizler gördüňizlermi şu çukurdan, kanalizasiýadan çykan paçany? Akmyrat paýlaşdy. Gördüňizlermi? He? Akmyrat paýlaşdy. Watandaşlar. Akmyradyň özi şu ýerde. Ine Akmyrat paýlaşdy şuny. Inşallah hawa Erkin garaýyşda hem bu zat obязательно podkast edemiz. Gepleşemiz inşallah. Hawa. I zat Türkmen Voice, Atamyrat, может Nur, Nury, men imенно şu zat dile getiremiz. Как живут Akmyrat здесь. Реальный oglan zatlary. o wideony nirden tapdy? Gara ýene bir bir zat bar, izwinyayuz da, men ýatdan çykarmakam aýdaýyn. Jogap berjek patriot, sekundочку. TikTokda pohodu, gde-to gördüm men ony, men TikTokda gördüm. Gara bizde w çom otliçe da, ýaňy biri aýdyp geçdi, iki topara bölündi diýip. Bize bizleriň häzir edýän işimiz kak budto iki bolelşik döredi. Real Madridiň i Barselonanyň bolelşikleri döredi. И этот этого ненавидит, этот этого. Это хочет, чтоб тот проиграл, это хочет, чтоб тот проиграл, этот выиграл. Но отличие заключается в том, что Realyňam, Barselonanyňam ortada bir maksady ýok ikisiniň. Orta goýjak maksady ýok stoluň üstüne. Olar отдельно utsa boldy. No u nas maksat bar bizde aramyzda. Türkmen halky Wo! biz demokratiýa. Maksadymyz Wo! bar bizde. Olarda Wo, maksat dogry ýok. aýtdyň. Они da они zainteresowany чтобы одна komanda wygrala. A bizde ne zainteresowan? Bizde ortada bir maksat bar. Düşündiňizlermi watandaşlar? Bize türkmen halky demokratiýa, türkmen halkynyň kellesini oýandyrmak, açmak, Ýapma Baki, kanuny diktator. Именно. Ey, Именно Bayram, şu bar. Bayram, Şu bar один bizde. вопрос. Один вопрос тебе. Смотри, твой Murat Kurbanov на данный момент. Да, Вот halkyň neme berdi. üçin şu giden paçanlary aýdan ýok? Вот давай честно, да? Вот эти пацаны ушли, да? Вот столько пацанов ушло. Men данныйларны beremen. Почему он про них не говорит? А? Почему? Почему он врет? Почему bizleri Türkiýedäkiler tehlikeye atyp oturan? Ha? Ana, Seret, Akmyrat, Akmyrat Seret seret şu Alişer. Ol, ol Maksat Baýmyradow Seret diýilýäni Alişer. iň iň köp meni tankyt edýär şol oglan. Ýöne şoňam hakyny gözledim men. Näme üçin şony Seret Alişer. ugrukýarlar diýip. Ýaňy Akmurat näme diýdi? Bizde bir maksat bar. Ýöne siz siz uçjak bolýaňyz, begenjek bolýaňyz, ýa Alo, peýda gazanjak bolýaňyz, maňa gara, bilemok na näme? вопрос ответь. Bolýa, bolýa Медицина diýip здесь otyr. бессильна, мужики. Bolýa, bolýa. Murat Ne, pust Kurbanow скажет, pust скажет. ýalançy. Murat Kurbanow iň ýaman adam. Bolýa, дальше. Дальше näme plan? Дальше näme? Plan aýdaýynmy? Soň дальше aýt. Aýdaýynmy? Sen aýt. Дальше aýt. Okey, sen aýt. Sen aýt, sen aýt. Dur, У men тебя aýdaýyn. какой план? Siz У вас aýdyň, какой Nury план? aýtsyn. Nury Onda ýok. aýtsyn, tamam. Nury aýt. Скорее Дальше onda näme? ýok. Bayram, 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 знаешь, знаешь, что происходит häzir biziň ilat, кто возражает против ДВТ, именно Murat Kurbanowa garşy gepleýän adamlar näme bolup otyr? Они это принимают таким образом. Где-то там образовался врач, который назначает всем неправильное лечение, от которого люди погибают, мучаются. И сейчас народ просто хочет остановить, чтобы он перестал назначать лечение. Boldy, bak maksat ýok başga şu adamlar zat etmez ýaly etjek bolýar. Olar görüp otyr, что bir adam ölüp otyr, iki adam ölüp otyr. По их мнению, да? Üç adam ölüp otyr, gynanyp otyr, birinde poboçnyý deýstwiýasy çykdy. I aýtjak bolýar, saklan şo dermany berme, dawaý liçeniýamyzy üýtgedeli diýjek bolup otyr ilat. Başga hiç zat ýok. DWT-nam ýykjak adamam ýok, garşy gitjek adamam ýok, hiç zat Seret. ýok. Wot iminno gara. Ýa Men это şu ýerde Diskussiýa sen açyk bolsun Akmyrat, boldy. Akmyrat Diskussiýa seret. açyk bolsun. Da Akmyrat Baýram, seret da sen Baýram. diýen-a, sen diýen pasient onda men, men näme üçin şu doktoryň ýanyna baraýyn? Men başga doktoryň ýanyna baraýyn. Näme üçin men şu doktoryň ýanyna, men Ýok. eşitdim. Bolýa A, men Başga eşitdim. doktoryň ýanyna barmak üçin Baýram. postdan, poliklinikadan Ýok, kowmaly Baýram. şu doktora. Ýok, Gitdi. ýok, Baýram, sende prosto liçeniýada A poboçnyý kim deýstwiýa şony bolmady. kowmaly, kim kowmaly, kim? Bizde 42-nji madda bar. Kanun boýunça gürläp bilýäs. Aha, Bolmaýar, Значит, annem doktora Baýram, bolmaýar. любой bir ukol urup bilýär, потому что doktor o, dogrymy? 42-nji madda Murat Kurbanow Baýram, üçin Baýram, bar, Baýram. Atamyrat üçin ýok. Baýram, rodnoý, ty putaýyş, doktora kowjak bolanok ila. Doktora kowmaly däl, on učился Bular 8 lет. kowjak. Ýok, Нет, bular 8 kowjak. lет Bular учился. seret, bular näme diýip otyrlar? Bular Akmyrat, sussun diýip otyrlar. Akmyrat, Gürlemesin wapşe. Çykyş Akmyrat, etmesin bir diýip minut. otyrlar. Köpçülige Geplesin goý. zyýan Подожди, getirjek смотри. bolsa etýän Ataş, çykyşlary. Lutçy çykyş etmesin, действительно. Ataş, A Ataş, siz kim? Ataş, Siz kim? смотри. Hökman biri Atamyrat, bolmalymy дай, şo zady aýtmak üçin, hä? Geplesin how, jogap Hökman biri bersin. bolmalymy? Halk смотри, Hökman Baýram, götermelimi halk sen ýaly? Şeýdip göterip halk ondan soň gürlemelimi? watandaş, halk Ataş, успокойся, Türkmenistanly да, я скажу, graždanin. смотри. Indi deport bolýanlara Murat Kurbanow günäkärmi? Конечно. Конечно, я его буду обвинять. Минус bir aktiwist, это Murat Kurbanov виноват. Знаешь почему? Aýparçam, я тебе отвечу. Потому что, смотри, это оппозиция. Düşündiň? И теперь как будет, eger-de мировой bir instansiýa baranda, OON-a baranyňda hem, если sen aýdasaň, ine, вот этот человек Farhad Durdyýewi забрали, его нету, zat diýeniňde, а, не, подожди, а вот это ваша оппозиция, Мурат Курбанов говорит, он в Турции diýdi, или где-то там diýdi, но он не в Туркменистане, понимаешь? Ты понимаешь суть темы? И это, и это влияет, еще как влияет, понимаешь? Bizler kança aýtdyk, bütün aktiwistler. Aýtma он наказан, он в Туркменистане. Звонят, говорят, давай лучше усилиямыз birleşdiremizden в ту сторону. Türkmenistana dogry, потому что у Türkmenistanda diýmez. Он не делает этого. Bolýa, onda Игнорирует. men men çyksam, ertir çyksam Amerikada men men ine garyndaşlar bilen gürüşýän. Mende ine kagyz bar, ine kagyz. Belli zat aýt görkezemok, prosto ine kagyz bar. Amerikada şu Furhat. Indi maňa-da garşy çykýaňyzmy siz? Hawa, Hany, hawa. hany, Повтори, Göter. пожалуйста. Men я Baýka, пропустил. Baýka sen bir zada begen şu wagt sen demokratik platformada otyrsyň, hatda pikiriňi aýdybilýäň. Siziň platformaňyzda şo ýok, iň Demokratiçmi bärkisi. ýaňyja maňa aýyrdyň sen? Sen Näme seniň üçin Murat Kurbanow aýyrmaly däl aýdaýynmy? Saparowy? Ad, Murat ody Kurbanow, Kurbanowyň Abdulla, syçak sen потому häzir что Bakyýa gorkýar şoň diýdiň üçin ha. aýyrýar. Barmy Dur, soragyň? dury, dur Bakyýa sen Gorkýar потому ýaňyja что diýdiň gorkak. Baky. Men ody Gorkak rahatsyz Murat Kurbanow. otyryn. Men Gorkýar. rahatsyz otyryn. sen Nury, sen a sen töhmet adyp kim otyrsyň, wapşe? Baýka. Sen Nury, sen töhmet adyp kim? otyrsyň. Baýka diňle bir minut soraga jogap ber. Sen Kamera ýaňy dur bereýin, Nur kamera Muhammed, gerek Nur bolsa. Muhammed. Nur Ýok, Muhammed. şeýle bir zat bar. Demokratik Da. nemäni emele getirjek bolýas. Biziň Murat Kurbanowy dymdyrjagam bolamzok, sesinem kesjek bolamzok. Sesini kesse özünden görsün o, biziň aýybymyz däl ol. Ýöne biziň derdimiz diskussiýa edip, bolýa demokratiçny ýöresin, ýörejek bolsa. Kim e, adalat diýip çykan bolsa, soňam özi adalatsyzlyk etjek bolsa, bizem gözümizi ýumup oturjak bolsak, onda tapawudy näme onda? Siz bir zat Gurbangulam ediň. tulan bir. Siz size bir sanjyk tema birleşip otyr şu wagt. Bir tema birleş, olam Murat Biz tagam Kurbanow. birleşdik ana, otursa ana Anlaky gepleşip. temalarda siz hiçem birleşmeýär. Men göremok siziň bir ýerde oturany. Goý, indi-ha O, otyrsa, postoýanno da otyr, Partiýany postoýanno bir da. dörediň, Zoom bir ediniň, bir ýyl bir Ne çykyş ne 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 ediňler. Baýram. Bir Nur ýyl Muhammed, Gara bir sapar Parti edýäňiz gurup çykyş. bolýarmy? Ine, Baran, Saparow, parti gurup men bolýarmy ýurduň çykýan daşynda? her hepdede 3 sapar çykýan. Ýetim boldy, men 4 tona pagta ýygnadym, Baýram. 4 tagta Baran diňle aýyrdym. gerek däl Men başga bilim name. aňyrýan, men çykmaýan. Hany halk üçin. Hany men Здесь sen медицина nesil üçin бессильна, çykdyň мужики. ha? Hany E mana nirde sen? mana Au, Alişer nirde? Bayka, Bayka, Atamyrat mana, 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 nirde? mana, Bayka, ýüz, Diňe Abdulla çykýar, Bayka, diňe ýüz. Abdulla çykýar. Atda La, ha mana, Bayka. nirdesiz Spokojse he? Bayram. Hepdede, Bayram hepdede bir spokojse sapar biraz. çykýar he, nirde? Bayram däl Bayram. etdiňiz eý gara. Edip sene güýçsüz Bayka, Bayram. Bayka. Barysy. Spokojse, Bayka, Bayram ine, sen ine, ine, defol Bayka. ederiz Nu, Amerika'dan. Nury wapşe Spokoj. adam satýar bara. Nury maskara Maryň halkyň bara men pikir etdim Mary Adam halk satýan men bolsam şu güne çenli ýanymdadyň, durmaly däl ekeniň onda senem indi şu 200 adam onda Atamyrat sen. indi Adam şu satýanyň Bayram ýanynda men durýan näme ekeniň. etýänim? 52 Men näme 52 sany etýän adam Bayram? seredip otyr. Atamyrat Bayram. sen diýdiň a Näme üçin meniň onda şu meniň güne çenli fami meniň Myrat familiýam Kurbanowy tanalara tankyt duruş etýänçäm satýan. dymdyň? Aýt indi şu taýda Dur erkekçe. Myrat dur Kurbanowy dur dur tankyt Nury etýänçäm näme adam üçin satýar dymdyň eken dymdyň? men näme etýän şony aýt. Lideriňi syçyrýan gerek, boýnuňy al erkekçe Bolýar. boýnuňy al. Lideriňi Atamyrat syçyrýan sorag gerek, men sorag berip gaçýa otyryn gerek. sen gaçýaňyz. Ine serediň watandaşlar. Menmi Iki bolup gaçýan? gaçýarlar. Iki Menmi bolup gaçýan? gaçýarlar. Menmi Yok. gaçýan? Me- Dur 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 Mesela dur ine video sormadım seret Bayram. onda. Dur bu videony görende kim gaçýar seret. Dur kamerany näde goýdum. Bayram näme üçin millet parazlyk edýäň Maryda munýaly adam bolmaýa Leba geçenem efirde lebaplary maskara etdiň diýen bolýa. Muny aýtjak. Aşgabatlar Baki, ýok baý ýaşaýa Muny diýip näme aýtjak üçin Bayram Baki, seret. sebäbi hakyky Bayram Marydan seret sen. kim gaçýar? Hemmämizem türkmen. Sen türkmençäni Baki öwren. dur. Baki, Bayram demokratik döwletde ýaşapdy. Bir minut görelhan videony durhan. Koýkany atar. Patriot, Nury baram familiýa adyny satýar bilýäňmi Atamyradyň. Şuny aýyrmasaň men gitjek diýe görýäňmi nähili syçýa. Görýäňmi? Isi barmadym ýanymda otyrdyň sen. Seniň dostuň Nury ýaňyja şeý etdi, Baky, aýyr Baýram, olam şeý etdi. Ýa seret, Baýram, ine başyn, debe başyndan taň, goýýan debe seret. taň eden zadyny etdik, ýakmandyr diýmek. Näme üçin sesiňi çykarmadyň Atamyrat üçin şo wagt onda? Şu wagt saňa ýakmandyr. Näme üçin Atamyrat üçin geplemediň Baýram? Baýram, ody özüňe bas diýýä, ötmese kesekä diýýä. Ýörite etdim saňa şony. Makara. Neme? Alişer eke, bir minut, bir minut. Bayram. Alişer eke. Bayram. Alişer eke, garaň içimden geldi. Türkmençe ýaz. Atamyrat aga, ba- neme, garaňlar bir minut. Alişer eke, soň aýdarsyz. Özür dilerim, çok özür dilerim Molla sen vallahi. çarjowyn dönügi. Baýk eke, bir minut, janym ekem, sizleri var ya 2 saatdan beri eşit oturtman, hudaýlam eger. Aýt aýt patriot Garaňlar, aýt. Aha, sizler öňe çykan adamlarsylar, ýüzüňiz belli, adyňyz, familiýaňyz. Ha, bizleriňki hem belli, tamam. Eýwalla, Allah razy bolsun, sizleriň hemme, hemişe hem ýanyňyzda men. Sizleriň Sag bol. derejeňize ýetmek üçin ol oho, köp zat etmeli. Mana pesde nime bar, Akmyrat doganym bar. Ha, şeýle bir minut, bir minut. Soňuny toparlaýyn-da. Garaň, ýa ki Mustafa, Emir, ýene bir te, iki te Öwez geldi zatlar bar. Garaň, türkmençilikde şunuňki tekke bir gep bardyr. Tamdyryň ýanyna bir gujak odun getirmin, eneňden nan talap etme. Düşündiňizärmi, hä? Tamdyryň ýanyna bir gujak ony oduny getirip taşladanym, soň yssyk nana garaşyňlar. Meniň aýtjak gepim, gelip bu ýerde sizleriň edip oturan hereketiňize bir agyz söz söylemin, sizleriň položitel taraplaryňyza danym, sen neme iş etdiň diýip ortada bir şahsyýete takylar tek gepleri aýdyp oturanda meniň janym ýanyp, şonuň üçin geldim danym ýaňa Emreýem sögündim, Toka Mustafa sögünem ýok, sen ýüzüňi aç dedim. Podpisçigim ete ýok diýdi. Podpisçi hökman namaz oturak, osurak, göte arpa bugdaý bakan ha. Kiçginegine git bir tegine vlog çekesendenim koýasan kanalyňa. Seniň ýüzüň hem belli, zadyň hem belli. Gelip senim, ha bir mut. Alişer sen neme etdiň? Atamyrat sen Baýka bir mut dur-a, ýaňam sen meni Mustapaň elinde gysdyň. gara Mustapaň elinde Dur Baýka. Agzyňdaky nasyň tüýkür. Agzyňdaky nasyň tüýkür. Agzyňdaky nasyň tüýkür. Men seni gepletmä goýmaýan. Bärde elime normal oglanlar oty. Agzyňdaky nasyň tüýkürdenim soň gelip geple bärde. Düşündiňmi? Aýtjak boluşum, tamdyryň başyna bir goja oduny taşlaman, çörek talap etme. Boş gürleme bärde. Boş gürleme dost. Boş gürlämok men bärde, düşünýäňmi? Sen ýüzüňi açsana. Sen ýüzüňi açsana. Birbiriniz bilen girmeseňiz boldy, boldy. Sen ýüzüňi aç. Bay, baylar. Sen ýüzüňi aç. Baýlyny aýyrsana Baki. Baýlyny aýyrsaňa 100 dollar berýän soň. Ýüzüňi aç. 100 dollary götüňe sok Bayram bolýamy? Götüňe sok. Turbuçka edip sok özüne. Ýavşak oturan ýeriň bilen satyn alaryn seni göt. Bayram özüň kimdir Manat öýdýäň aý? pul Pully adam diýip Desmeli hasaplaýaňmy özüňi? Hä? Utandyran ýeriň barmy bizi pul berip ýa kömek edip ýa dernek açamyzda goldaw berip? Söýüp ýatyr-a şu Hä? wagt, görýäň-ä. Ýo, utandyran ýerimiz Sen barmy näme? baýdan gorkýaň Baýka, oňa görä neme edýäň, çykar çykar diýip. Seret Özüň maňa kimden seret. öýýäň? Baýram, sen ömrüňde, ömrüňde topladyk puluň bar-a, hemmesini. Men bir gijede sowan adam, ýapşak. Düşündiňmi? Iki komnataly kwartirada oturyp maňa ýüz dollar pyrlagat edýäňmi? Baki Ha gruppaň neyse senesi Baki şonuň üçin gara aýry bilmeýär. Baki e, Bayka garaňlar e, ýaňa beçeler zakonna gürrüň etdi. Hemmemizem dedi bir-birimize karşy prinsip bolup bile toka dedi mana birleşip otupmyz dedi. Tamam men orta bir gep atdym toka ýaňky üçde beçe adyýam bellemez, ýüzýem zadyýam bellemez. Gelip Nurmuhammede saldyrdy, Atamyrat aga saldyrdy. Ýene Tamam, birtesine patriot saldyrdy. senem. Gara, birinjiden sen ýüzüňi aç, Adyň familiýaň belli tamam bu bu muny kitekge geremez muny kitekge lişni gepler boş gepler. Edip Atamyrat bilseň pek et Atamyratda edip galypdy bilmeseň Atamyrat aýt jeňňe Atamyrat aýt. Patriot. Disk atyşma bir-biriňize. Atamyrat aýdyber. Döne Abdy patriot sen aýadan ol adamdan aýyrmasaň men tanamazsyň efirden diýýär gidýän. dost. Şul adam şu döwletiň Şumy demokratiýa? geljegi ýok. Şumy demokratiýa Ýok, siz? Myrat Gurbanow, beýtmäň, Şumy Myrat Gurbanow. Näme üçin men düşündireýin. Näme üçin? Sebäbi şul adam DWT-ni Gördüňiz dälmi? Baýram bolsa-da saňa degişli. Atamyrat Baýramam Saparow, çykar diýdi iki ýyl şonda. siz admin Hereketi bolup işletdi. Hereketi Bir demokratiçeskiý wybor saçakda siz Türkmenistana oturdyňyz. eger şu demokratiýa bolýan bolsa men siz bilen Sizden biriklemem. uly ýaş şo. Sizden uly ýaş. Aý içiki koýupdyryn Hormatyňyz ýaşyny ýok. ýaşuly bolanda näme edenini etmelimi ýa? Huýet Ine şu etýäňmi ýa? Lebabyň, Lebabyň hereketi şeýle. Bir nahar Seni iýýäňiz, ejemi Bayram, sen ertir Amerikada Bayram, bara bolsaňam taparyn ertir. seni. Bayram. Ertir siz bara Haramzada serediň. ejemi. Ertir tüfleýäňiz götüne aý goýýaňyz. Farhadam şeýtdi, Atamyrat senem şeýle otyrsyň. Şo götüne goýup Bayram, otyr-da, sen eden şular Bayram. götüne. Näme bu bolmanam Myrat Смотрите, Gurbanow molla Ine bizem oň Maksat sopmy. geldi Maksat wapşe samsa üçin öz ejeni satypdyr bara maskara edip. Bayram, Bayram, ne говори такие слова, Men не saňa Bayram. şu wagt bir zat Bayram. diýdimmi Baýram? Aý näme diýesim gelýär Näme hiç özüňi söwdüresim diýmedim gelýärmi sen. Baýram? Men Şu geplämok şu poýehaly wagt. Baýramda. Ýok, Bayram, Ýok, Bayram, men смотри, saňa bir я zat скажу diýdimmi, одну Men вещь. çykýan gepledimmi, Maksat men kommentariýa seň bilen ýazdymmy bir saňa ýerde Baýram? oturjak däl ara. Men hakyky aýdýan. Oturma, Samsa oturma. sen Bayram, samsa Bayram. diýdiň. Samsa şatlyk bilen iýdim. Olam nä Ýok, dur ikinji bir sapar minut, men iýjekmi? saňa bir Äý zat borly diýdimmi? diýdim. Gördüňmi Bayram, bak я men одну вещь, aýtdym-a Bayram, özleri sen Satlyk gitmänkä, diýdi. Maksat, я, Maksat, я извиняюсь, men bir aýdyp galaýyn Bayram gitmänkä. Bayram, Aýt. если saňa häzir biri aýtsa, DWT-den çyk, men saňa 500 dollar berjek diýse, это будет оскорбление для тебя. Значит, ты продажный, правильно? A men DWT-dem däl. Çyk diýse, A ýa çö tagda parişdi? Men DWT Baýram däl. öňüni özüň aglap Bolýa, otyrdyň-a bolýa, DWT-de bolýa. diýip. Atamu. Ukrainany, Ukrainany goldama, goý, men saňa 500 dollar berjek diýse, будет оскорбление для тебя. Ты сейчас сказал ему 100 долларов дам, да? Ты оскорбил этого человека. A Потом sebäbi раска- men näme üçin diýdim? O wara Na söýüp вопрос başlady. ответь, na вопрос ответь, eger-de Ukrainany Men gol haksyz goldama. aýdamok dost. Seret Ýok, bu Ukraina, demokratiýa alo, platforma alo ýaňy Januri Baýram, diýdi. Dur, Baýram. dur, ýaňy Baýly Будет geldi. оскорбление для тебя. Baýly geldi. Держи вот Dursana этот diňle вопрос. Türkmen voice. Diňle, Давай, diňle давай, Давай, говори, Akmurat. говори. держи вот Men этот prosta вопрос, aýdamok он düşünýäňmi? Baki увидишь şu wagt. всплеск Kamus энергии. dursana Alişer dursana Duruň bir al minut. dinlälim oglanlar, dinlälim, Dursana dinlälim. bile. Mır Aýt, mır aýt, mır Baýram. mır. Bar tahtany bile çykaryber bir tonna, iki tonna. Soň geliber TikToka. Seret этот, Не seret отвечай. Akmurat. Пусть говорит, не Он отвечай. начал ругаться, eşitýäňmi sen? Bölüp başlady. Baki imsim otyr. Bam Baki imsim otyr, düşünýäňmi? Men eger hazir söýüp başlasam, meni srazu aýyrýar. A ony saklap otyr, düşünýäňmi? Ýok, Bu näme çykardym ha. üçin? Sebäbi bir gruppa şolar, düşünýäňmi? Ýok, Düşünýäňmi? baýdan çykardym Türkmen ha men. Seret Sen Patrioty baýdan askarbleni emiri etme sen. çykardym. Söýen üçin. Askarbledi otyrsyň-a sen o. Baýly Askarbledi otyr otyrsyň-a şu 100 dollar berjek diýip. Söýdi, 100 dollar. çykardym. Häzir bir saatdan soň ýene geldi, ýene aldym. Alaryn. Häzir sen hem çykaryp ýene gelseň ýene alaryn men. Baki, men saňa wara, men saňa öňki zaman aýdamok, men häzirki diýene o peribowat edip başlady E, ýa adam patriody. Gürlendi. balyk beýni bolsa bolýan eken-de adam bilýäň. Baýram arasynda suw iç. Baýram senem gelip perebuwat edýäň-a. Saňa saňa 100 dollar Watandaşlar, Wapşe Dur. gürleşik Короче, biz Saňa wywod çykarmaly da şu Daralar, istoriýadan. Истинно Bir wywod düşman çykarmaly. Atamyradyň Sa- sen wara Seret, uruşda, uruşda saňa bolýaň-a Baýka, sen şu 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 Eý şu ýene esasy Atamyradyň şu özi esasy ada ad sen Eý dur wara duşmanlara adamy satdyň. Atamyrat sen Baýram nämeler Duşmanlar edipsiň han ýok. han Baýram döwürde bilýäňmi näme edýärdiler? Eý Han at döwürde. Nury, Baýram, seniňki ýaly Atamyradyň özi hangowda ses bar-a, çykanok. zendanda, zendanda çüräp ýatarsyň. Hmm. Sen Sen maňa Nury, söz bermeýär, zendanda sen Maksada söz çüräp bermeýär, ýatmaly. girdi Maksat. Sebäbi sen satgyn adam. Atamyradyň özi Biz häzir gepdänok, sen uruşda, näme adwokadymy? biz häzir uruşda, sen satdyň şonuň danalaryny. Ýok, eger şeýle bolsa Atamyrat näme gorkýan menden? Näme üçin o gürlänokdy, Baýram, sen gürleýäň Baýram laý? saňa bir Allah sorag depede beräýinmi? bar, Allah depede. Senem bana Baýram, şeý sorag saňa ber. bir sorag Atamyradam beräýinmi? diýdi, sen Ýutub, satdyň, Nury sen satdyň. DBT-niň kanalyna gelip, Farhady ýamanlan seniň dämi ýadyňa düşýärmi Baýram? Nurmuhammet DBT-niň maskara kanalyna saňa gelip bar, Farhady maskara 40 ýamanladyň. ýaşynda, 41 ýaşynda ýaşady, Baýram, maskara men saňa bu ses Nurmuhammet. eşidýärmi? Baýram, Bakı, Baýram, ýadyňa bir düşýärmi minut ses Farhat çykarsaň, Mimankulyýewi ýamanlap şuny basdyrmaly, şuny ýok etmeli zat diýeniň. Inem Ine, kara, men haýran. Haýran galýan-da şu Dara wagt men Baýram çykdym. sen Farhadyň Daway arkasynda gürleşip dursuň-a. ine nerde? Sag boluň. Duşman. Halk Sag duşmany ine Berdimuhamedowlar şerde. begenýär şu wagt Vay ýegenler interesuýt. malades. Sag Ot bolsun on. Berdimuhamedowlar Duşmançy. erkek. Biz wara 30 ýylam 50 ýylam siz bolýaňyz Kerim ogly prezident bolar. Daway şo bolşy Ýa bolsa. göterşiň şo bolsa şo bolýa bolmanda-da, näme şedeli? Ha, bolýa götererin bolýa daway. Ýaňy Golaý gelsin. Türkmenistandan bir oglan geldi. Akkuratno oturyp gürleşdik. Baýram, saňa gelen bolsa şony agent ilan ederdiň. Biz iň azyndan oturyp gürleşdik şol adam bilen. Näme iş edýänini gürrüň berdi, ýüzüni açdy, gürleşdi. Zaten Ýagny, sen şo efiriň Ýüzüne arasyndan bak. girip ine agent diýdiň. Özümem Näme, çykaryp ребята, görmez ребята, Baýrama gara. ребята, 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 мораль басни такова. Ot Мораль. koýup Şu, moral basni takova da hemme istoriýadan bir netije çykarmaly. Näme, 3 aýyň içinde sapak boldy bize. Näme sapak? Delil bolmasa biz Selamünaleyküm. agzymyzy açmaly däl. Waleýkim essalam. Delil Yaxşymysan bolmasa biz mujiki agzymyzy jansa? açmaly däl. Даже если bizler Nimeni paylaş bileňiz ýoklar? любой любой Bütün Süleyman. halda Bir bizler minut. любой даже любой Normalmi bratany? любой bizler любой Fox Bir gürläp News oturýar gibi Süleýman любой dur-da diňle. информационный информационный канала girsek, всемирный, американский канал, европейский bolsun, когда они что-то рассказывают, они показывают либо видео, либо документ, что-то показывают, всегда. Просто aýtmaýar, мы думаем, что это было так, мы думаем, тот убил того-то, мы думаем, diýme. Вот вывод надо делать в этом. Bizler indiki sapar bir zat bolsa, eger delil bolmasa biz geplemeli däl ekenik, hiç haýsymyzam. Всё, diňe şu главный вывод şu istoriýadan. Delil gepleýär, delil ýok, мы думаем diýmeli däl. Käbirlerine мы думаем, ama şu fakt ýaly görünýär, uruş başlaýar. Либо imsim oturmaly, либо delil görkezmeli. Я так думаю. Смотри, есть, смотри, есть такая вещь. Men объясню. Смотри, adwokat Turkiýada şunaka zakon bar. Брат, я это Когда знаю, брат. seni Брат, я o извиняюсь, я тебя advo перебью. Этот advokata мы отправили, men даже лично aýdan-da, biz Dursoltan bilen gije gepleşdik telefonda. Она не, она, она не salgy, aldymyz. Dursoltan bilen gepleşdik telefonda. Dursoltan diýdim. Эта тема не закроется. Три месяца назад. Давай наймем адвоката. Puly bolsa, çykdaýy bolsa edeli, ibereli. Да, я Были скажу. адвокат, смотри, адвокат был отправлен. Адвокат был отправлен. И Турция, если адвокат, Atamyradyň aýdyşy ýaly, adwokat официально meniň şu klientim diýip goluny almasa, dokument не берет. Он берет Bol, Филькину грамоту. bu Филькина грамота это его персональные ноутсы. Врач пациентiň ýanyna girip bir depdere ýazýar, Частота сердечных сокращений столько-то, это столько-то diýe. Ol hiç hili examination eden ýok. Просто ýazyp alyp çykýar. Şony ýazat всё, edilýär. Это, к сожалению, Турция. Все, это Турция. И вот это и является всё. официальным гос, Amına koyayım. госработником. Гос, официальным госработником. Из-за этого uruş başlady. Все. Должны И понять, düşündiňmi? Ýewropada ýaly däl ol adwokat baryp alyp bilmeýär. Alyp И bilmeýär, вот alyp bilmeýär. Я даже с турецкими другими адвокатами общался. Честное слово, я сам хотел нанять адвоката, я вот признаюсь. Men şu temany и ýapar adwokat tutdum. Gepleşdim, bir ага. турецкий bir мужик bar. Вот я расскажу, нигде я не говорил. Я сказал, смотри, я тебе бабки дам. Достанешь delil, документ. Он сказал, я могу везде пойти, но везде могу только записи принести тебе, записи персональные, то, что глазами увижу. Я сказал, братан, контракт я с тобой не делаю, не составляю контракт, потому что men çykyp häzir adwokat maňa запись getirdi diýip aýtsam, ynanmaýarlar. Потому что это уже было. Şonuň üçin elimi çekdim men. Потому что турецкие адвокаты не делают это. Они мне прямо сказали, есть человек, может подписать. Он может подписать документ, что я его адвокат. Нет diýdim, gitdi adam. Тогда сказал нет. Eli onda onda men diňe saňa no, no, note edip bilýän, note edip bilýän diýdi. Все, видишь, Все. вот и вот понимаешь суть. А там звонят нам, мне, мне три человека позвонили, сказали, он здесь, в Туркменистанда, понимаешь? Вот в чем дело. А он сидит оттуда, говорит, он в Турции или где-то там куда-то идет. Ребята, нету такого. Нету такого. Не только у меня. А там Мурату звонят, Нурышки звонят. Хотя бы aýtsa men bilinmän dese. Понимаешь, нам тоже bütün aktiwistlere, bütün вот это правозащита, вот это нужно. Понимаешь? Bitta oppozisioner взял, гадит. И bilesenmi, под удар кто, вот kim düşüp oturan? Bütün aktiwizm düşüp oturan. Понимаешь? Soňam Alişer А üns самый berseň aktiwisty güýçli načeli boýatsa. Aktiwisty не načeli boýatsa boýatsa, потом не boýatsa, не boýatsa. boýatsa Şu знаешь чего? problemany çözmeli. И munuň çözgüti вот этот Murat Kurbanov, понимаешь, dialoga gelmesi. Если он ова, э, Они даже считает сказал, себя да, да, боятся, лидером, знаешь? Знаешь, чего они понимаешь? начали бояться активисты? Каждый активист, меня слышно, да? Каждый Нет, активист начал бояться. uzakdan. Плохо Андрей, слышно. eşidilemi? Андрей, eşidilemi? Сейчас Плохо. слышно? Блин, я не знаю, что делать. Погромче буду говорить. Каждый активист начал бояться, что завтра, если его заберут, какой-то человек выйдет, я имена не хочу говорить, и скажет, ребята, этот человек не в Туркменистане. Когда как он будет гнить в тюрьме. Понимаете? Каждый активист этого начал бояться. Плюс, olar gorkup başlady. Gorkup başlady, что завтра скажет, что он не в Туркменистане, или gorkup başlady. Şonuň üçin delil bolsa watandaşlar, давайте delil. Я честно говорю, еще раз скажу, адвокат мне прямо сказал, два адвоката сказали, вот третий Тебе, ты говоришь, откуда, что ты говоришь, я не знаю, братчик, ben sana söyleyeyim. Beşten durup zat demek o ayrı konu. Anladın mı? Sen git tane e, bu konularını Türkmenistan'da gürrüň et. Bör, Ha, etdiler. bör demez. Primer bereyim Ben sana Süleyman. söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim bratçika. Sen git lan Polşa'dan sen neredesin? Uzatların ötmedi yani. Sen git lan Türkmenistan'da bu golsün pavuşa ver. Хорошо. Böyle Süleyman. ötmedi yani Brat. uzatların bratov. Bolýa her gelene Я brat тебе еще раз düşünjek говорю. oturmalyňla. Ты, Bolýa ha. sen Süleyman ha, özünkini bolýa seňki filtrovat dogry. edip geple. Tamam mı? Bolýa Sen bir Atamyrat. gezek Goý. özünkini filtrovat edip Bolýa. geple. Sen Ýa git goýalyň oturyň. tane Türkmenistan'da öz gördüğün içinde özün gepin özün ayt. Tamam mı? Sen Etdi. gidip Polşa'da, gidip Amerika'da barıp özün galçı etme Мы başımı услышали, İmran ile повторяться не işliyor. надо. Süleyman. Сулейман, брат, мы Ne? услышали, повторяться не надо, мы с одного раза понимаем. Хорошо, если я буду это требовать внутри страны, ты меня поддержишь? Буду Erkekçe. поддерживать. Когда я, Будешь, да? когда, я, Стоп, когда я себя стоп, я думаю, понял, повторяться не когда надо. я, когда Сказал, я себя буду, думаю, буду поддерживать свою. Да, я понял, повторяться не надо, я с одного раза понимаю, Allaha şükür. Тогда Ben ты мне kaçan uyda скажи, bolsam, хорошо, ну ты kaçan uyda выслушай меня bolsam, теперь. буду буду Я понял, ты поддерживать. поддержишь, спасибо на этом. Ты теперь меня выслушай. Территория, консульство, кому относится? Ну, Türkmen pasport, нашинс, наверное. В прошлом году, 16 августа, я там был. Tamam. А почему ты меня не поддержал? На следующий день, через Мне день, когда, через неделю, тогда меня через не было месяц. тогда. Вот А? сейчас ты есть. Меня было, не было тогда. Ты сейчас Вот поддержи, hazır скажи, bolsa. Türkmen konsulluğu, näme üçin biziň watandaşlarymyzy urduň diýip Ben video çekip yoktum o koy. vakti. Sen, sen gara aýdan sözleriňi fakta Ben getir. sana bir şey Sen söyleyeyim podde- mi? Ты, ты Братаны, слово мужика дал, я ты меня поддержу, слушай, сказал, бра- правильно? Атамра. Не Ты меня слушай, перебивай, не братаны. перебивай меня, не перебивай. Ты сказал слово мужика, я поддержу. Erte video çekten koy, men görün TikTok kanalında. Türkmen konsulluğu, näme üçin biziň watandaşlarymyzy urduň diýip. Men sana доказать etdim şu. Türkmenistana bardym, Türkmenistanda Tamam. men hakymy talap etdim. Indi Ya seni bir şey berjek yok. goldanıp Oglanlar, dur men sözüňde. Tamam sana bir şey söyleyeyim mi Sözüňde братаны? dur indi senin. Oglanlar men Değdi men mi? efirden çykmakçy. Rugsat beriň efirden çykmakçy Değdi oglanlar. mi? Sag boluň, gijäňiz rahat bolsun. Atamura. Her bir her bir täze gelene ýene täzeden Atamura. düşünjek bolup durmasana Atamyrat hökman näme şu. Atamura değdi Goý mi? öwresin. Näme Değdi mi değdi mi? Burato? Kim kim Değdi kime mi eden değdim? zaten? Näme değdim? E, Sizler eden poddeşk zaten etmeseňiz değdi mi? değmedi конечно. Sen podob seninki tekkeler Bak poddeşk bak bak etmedi. ben sana bir şey Конечно söyleyeyim mi? değmedi. Değdi mi? Değmedi ki hacı. Bir de değmedi. Süleyman, Süleyman. Вот Ну, Sen, представь seninki себе, tekkeler bolsa конечно değmedi. Только ты учти, Hiç. учти senin beçelerin Ben geleceği öten üçin bu baryldy. yollardan Burato. Понимаешь одно? Alo. Ты одно пойми, братаня, senin beçelerin geleceği üçin baryldy. Şolaryň haky üçin Tamam. baryldy. Ee, E? Aldyňmy bu Что, zatlary? просто глаза болит? Etdiňmi? Меня слышно, да, Алишер? Etdiňmi? Alo, bir min. Etdiňmi? Bardyňmy? Bar Ya mı sen rez erkek dursana rezultatyny gör. bırak. Ya dursana. Перебивать etme. Bile gittim ya ben. Lan. Boş ekenler artma o keyifte o hazır Э, gürläp otyr. Атамрат, Атамрат, даже если он Atamyrat ушел, я bolýa. скажу, может, он сидит внизу, да? Ýaňky Süleýman, E, Süleýmana Şumat sorag bara berjekdim o men. Ýaňky zat Süleýmana sorag bratwalar berjekdim ýaňy men, bara. ýokduňyz dara o. Ýaňky Seret. Süle Baýly, Ýaňy bir sekund. ýokduňyz-a siz Bir sekund. Alişer. Birje minut diňle. E, şu ýokarda dost bir oglan geldi ana Dallas diýip. Görýäň? Şol oglan şu Türkmenistanyň içinden girdi. Şu girip gürläp goýdy welin şu ýaňky şu patriot bar ine şu wagtky oturan gapdalyndaky men ýüzümi açýan eýdýän beýdýän diýip gürläp otyr-a. Ha? E, Pretenziýa pretenziýa sazdavat etdi-dä şol oglana. Ben Şol size oglan aýtdym o sen ýüzüňi Türkmenistany açýaň. diňle. Bolýa soň gürläý sen Sen men sen aýdyp boraýyn. Türkmenistan içine Sen açsana ýüzüňi. Men sikim açyk Evet, görkezjek yasak saňa garaş bir basanlar men. Boldy, boldy. O Такие вещи Diňle. не говори, Bana да, Baýly. 2162 Geceniz rahat podpisçiň olsun bar. yiğitler. Sağ Seret. olun. 2000'den Şol gowrak oglan podpisçiň Atamyrat. bar. Açsana ýüzüňi. Atamyrat 2000'den diňle. gowrak. Bolýa 2000'den podpisçik gowrak bolsun näme podpisçiň bolsa bar. tapawudy ýok. Atamyrada Şol söz oglan berme sen. Atamyrada Türkmenistanyň ýüzlenme. içinden ýüzüni açyk görkezdi welin Baky, şonda-da indi men soragym pretenziýa beräýme mümkin etdiň-dä. bolsa. Sen Bira paskuda gaçdy, oglan bira bilýäň gaçmasa. paskuda sen. Sen edip Sen bilen men hiç zadyň ýok ýöne prosta Dur gürleýäň. dur dur. Men Alişer ony sana edeýin. diýýär. Indi şol gel oglan Baýly, gel ýüzüni gel. açyk gürledi Gel. welin şoňa Baýly, pretenziýa etdiň-dä bilýäňmi? Baýly, bir munçuk Gel. ýekeje Evet. mümkin bolsa indi şu Alişere Sen sorag näme beräýme. üçin Alişer, şol oglana hormat goýaňok? Hä? açaýma ýöne. Men Dallas'a Alişer hormatym eke sonsuzdur. eşidipsem alo. Ha, Alişer men üçin eke. sen eke däl, men Alişer diýen. Alişer Sahatow diýen eke diýmen saňa. Maňa Alo, zorluk bilen hiç Al zat karaş etmersiň. aýdasaň abi. patriot. Ýa ömürem diýmeýän men saňa. Ee, seret Alişer, ine diýýäňiz-de, e, Patriot. Myrat Kurbanow, men Myrat Kurbanowyň tarabyny alamok şu wagt. Ýa nemesinden çykasym gelenok. Ýagny wapşe şo tarapdan alasym gelenok. Ýöne bir sorag döreýär-de. Ine Myrat Kurbanow edenok, edenok, etmedi, Be, näme etmedi diýdiňiz-de. Floki, sesini açaýda bratjon. Bu zadyň, patriotyň sesini Bir minut açaýda. duraýda Ey, baýly ýekeje minut. zadyň ýoluna Ýekeje kim minut bara. Baýly. Dur. Baýly. Ýa Alişer Sahatow dur saňa elementarny sorag berip otyryn. Ine Myrat Kurbanow ony etmedi, muny etmedi diýdiňiz. Bizem elimiz bagly boldy diýdiňiz. Myrat Kurbanow e, Fransiýada wagty aýny şekilde e, Eziz Mamedow tutuldy. Ýadyňyza düşýärmi? Dogrumy? Soň aýda Şonda başla. näme üçin Zakonçi. Alişer Sahatow sen e, öz lebaply oglanlaryň bilen göni karakola gidip başardyň-da, ýaňy e, türkmen näme-de şuň doly ady? Waýzmy nämemi? Şol aýtdy-da gorkýar diý, gorkdy şol Farhat gidenden soň diýden, ýok gorkamzok diýdiň-de. Realno gorkduňyz siz şo gün. Näme üçin Eziz Mamedow gidenine e, şo gün baryp efir Alişer açyp, ýaňky şo taýda halka-da çagyryş etdiňiz. Mende dokazalstwo bar Alişer Sahatow. YouTube'umda-da dur, hemme zadymda dur. Dur dur Şonda dur dur tutulanda dur. näme Ýerinde etdiňiz? dursa Imенно şonda Farhat dursun. Imankulyýew. Podожди. Dur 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 dur. Men Aha intak aýt. soragym dynmadym. Men gyýyryşmaga gelmedim bäri. Imенно e, Farhat Mimankulyýewiň wideosam goýdy, Nurmuhammet Annaýewem goýdy. Sizem gördüňiz. Näme üçin imенно karakolda diňe efir açyp, hatda o gün efir açmadyňyz. Ertesi gün efir açyp Farhat ýalan informasiýa berip, innem indi Indem onym näme diýýär? Perhat Genji, men Parhat Genjiýew diýip tanaýan men ol oglany. Parhat, eýleki Farhat bu Parhat. Düşündiň? Parhat Genjiýewiň üstüne atýaňyz. Aý bize ýalňyş infor siz dogryny bilmek isleseňiz Eziz Mamedow tutulan günä gitýäňiz karakola, ýöne Farhat Mimankulyýew tutulanda-da hiçiňizem ýeriňizden gymyllaňyzok. 2-3 gün geçenden soň e, adwokat Sen tutan sorag bolýaňyz. berjekmi Sen ýa şo gün özüň bir zat şo gün konstatyp ýok bir etjek minut bolupsaň? Ýo Alo. dur dur men sana soragymy berdim. Aý goý. E, Farhat tutulan diňle-dä indi. Farhat tutulan gününde-de men aýtdym. Farhat tutuldy. Häzirem agşam samolýotda ýöreýär nesip bolsa diýdim. Siz şo sözünden manam çykarman aeroporda-da barmadyňyz iň bärkisi. Sen ýollar ýapyk wagty aeroporda baryp bilýäň, ýollar açyk wagtam aeroporda baraňok. Sözde-de men hiç zatdan gorkamok diýýäň Alişer Sahatow. Atamyrat Atamyrat Saparowa-da aýny Ey, sorag. sorag Ýani Atamyrat berjekmi sen Saparow ýa ey konsulstwa demagogiýa ýöretjekmi? Alo. konsulstwa barýaň, konsulstwa baryp Demagogiýa urulmaga ýöretme bilýäň, sen sorag urulmakdan berjek. gorkamok. Bir munçuk dur Atamyrat Alişer Saparow hem bratok bärde. birden. Diňle. Ýok Atamyrat. Konsulça Alişer baraňda patriot barada urul pikiriň näme diýeninden urulmakdan dogrumy şu gorkamok, patriota konsuldan gelýän zady. gorkamok diýýäň. Konsuldan Alişer. gorkamok diýip urulyp gaýtdym diýýäň. Näme üçin imенно sen özüň hakly ýeriňde näme üçin Farhat Mimankulyýew karakola tutulan güni siz agzybir bolup hiç hili barmadyňyza indi hemmäňize Farhat ýani interesny boldy. Wot eta wopros wam. Na twoý wopros zaýdýoş moý Sahatow kanal. Potom Erkin Garaýyş kanalym bar. I bileseň Freedom kanalym bar Youtubda. Iki günden soň Bileseň ýaýlamak gerek ýa men şo gün diýdim. Ýo o taýda soragyň Söz jogaby berdim ýok. bölmedim послушай ответ. Gireseň göreseň. Men každomu wot tak obýasnýat ustaýu düşündiň. Boldy Takih boldy kak ony ty ýasna onyň ýasna Alişer o ýasna. kak Ýöne men imенно sen men biz diýjek sen bolýan soragym bar-a patriodyň edýän hereketi seň üçin nähililigine özüň pikiriň geldi Dur patsan dur dur. Türkmenistan Aşgabatdan girdi Bir ekrany minut. açdy. Şonda-da pretenziýa Eee edýär näme? o bilýäňmi? Ayça uka bir minut duruň. Olam Näme olam pretenziýa patsanam edýän men? diýýär bar-a oglanlar diýýär Baýly bilýäňmi bir siziň minut. janyňyz sag bolsun Farhat diýýär ey bilýäňmi men hiç zada garyşamok ýöne diýýär hakyňyzy halal ediň edýän hereketiňi özüňiz biliň boldy wsё aý sen diýýär ne mhme näme näme diýýär bir paskuda adamyň He. hereketi dämi şol hä? Diňle Baýly, ýaňky şol PWD-se men näme şol ýaňky ýüzüni açyp gürländan soň Sen men meň näme diýdim? podpisçigim diýeň Aşakdan gowy kommentariýa maly ýazdym. şdo meň podpisçigim Sen dos diýdim, şol gowy. gara, diňlesene, adamyň dibisiň sen diýdim. Adamyň dibisiň sen diýen türklerde aýdylýar. Sen adamyň dibisiň diýmek, ýagny mužiksiň diýmek aňlamyna gelýär. Men ol adama hiç hili pretenziýam bildirmedim. Seniň derdiň näme oglum? Sen ýüzüňi açsana, sen Alyşerden gelip, Atamyratdan, beýlekilerden gelip, Ýüzüňi näme aç etdiň, diýýär. ýene etdiň Mustafa Ere, bilen. ýüzüni Açsana ýüz sen ýüz ýüzüňi, men pyrçon ýüzüňi açýan. bärde, ýüz Bilmeýänler pyrçon patriot. bärde, ýüzüňi açdyň Tankyt sen. Näme bir, patriot. näme bir Sen bir garşyňa çykmak maksat däl, men saňa aşakda seň bilen ýazyşdym, dogrymy? Tankytlap bilýäň diýdim, dogrymy? Maksat sen kozyola. Ha, ine gördüňmi sögünjek Tankytlap sen bolýaň bilersiň. diýdim, men sögünmeýän diýdim. Sen Ýok, aşakda men men sögünemok. saňa bir zat diýjek. Indi Seni senem onda e, oglanlar sögünmeýän söz bak, bak sen aýdyp ber-ä, huý pilota näme diýilýär akkuratny sözi. Senem onda huý pilot bolýaň onda patriot. Bilýäňmi? Näme Tamam, men diýýän huý menem pilot aýdyp bilen otyryn bolsam, bilýän diňle. siziň razgoworyňyza sokaýyn. Maksat men saňa Diýen bar sögünmedim. diss atyşmaň Maksat ho gara ikiňize. Ýa özi başlada, Tamam, ýok, patriotyň biz özi başla. başlada. Men hiç zat Maksat gara diýmedim. Tankytla doganjygym, tankytlap bilýäň diýdi, Maksat sorag berip Sizi bilýäň razgowor diýdi. bilen bar çerjede Akyl öldürýärler o Neden? ikisi Akyl gömýärler. sag Bolma. salamat ýigitler. Baky Allanyň Tamam. özi Maksat. Selam Ýöne Ee, Myrat sen Kurbanowy spasibo baryňyz dawayt. tankytlamak bilen Dobro. bolarsyňyz. Akkuratny sorag berildi bärde Alişer Sahatow. Ee, Sana Baky jogabyny berdim men. deme Eşiden e, bolsaň. şo gün Men senem aýtdym. bilýäň e, Ýokdur. seret hemmesi gizlendi şo gün efir açmady. Efir açmadyňyz ýekejeňizem efir açmadyňyz o gün. Düşündiňizmi? Ertesi gün açdyňyz. Allap halky allajak bolma. Farhadyň gitmesini indi Diňle, bir diňle. interesli zat-da e, Freedom ýaňky kanala türkmen gir. Türkmen Freedom Wise bir kanala munçuk gir. alaýda Eşidipsiň? şolam e, adwokat diýdi-de men 33-nji. gördüm. Bolýa how gördüm how üç günden soň Onda neme peredaça onda bereniň gwozdika peýdasy ýok how. ýazdy, banýa Diňle ýazdy. tamdyr gyzgyn wagty ýapylýar. Ondan soň Maksat, geleniň ýüzüni gara açyp sen bir diýip how gözüňi ýapýaňyz how ýapýaňda. ýüzi açygy näme Gara edip bildiňiz? men seniň gözüňi oýun, oýun etme oglan. Men seniň var Maksat. kekirdeňi, Tam boldy. Ýok, kekirdeňi gara seret, e, iki, bir, Jan e, iki saglygyňa hepde mundan peýdasy ozal ýok. men saňa adresimi Sen görkezdim. Gel diýdim, gelip bilmediň. Biderek sögüşmän, patriot. sen Bahana gözleme meň kozyola, bilen sen sögüşmäge. kozyola. Men adresimi arkaýyn Sen aýtdym, kozyola. gel diýdim. Ine Allah'ım, bahanaňam, ikinji sözüňem, Allah'ım yok. Hökümedem yok. Allah'ım seret, yok. prawilçilik Hökümedem edip yok. otyrsyň, patriot. Gelip bilýän bolsaň, gel Allah'ım ýüzbe-ýüz. yok. Hay, Hökümedem yok. näme maksat e, Farhat Farhat ya bir başkası men umrumda däl. Ýöne giden üçin žalkamy žalka. Efir açmadym Baky. diýende şo gün efir bir kişi e, kim açdy? ADH mi biri açdy? Nurmurat Hiç mı? dem açmady ATH topardan. Bak allam aýda Nurmuhammet Açdy Annaýew açdy. açdy Men diňe saldym agşam. näme borjumy barlaý maksat näme näme etjek Ýok, bolýaň? Nurmuhammet Biri Annaýew açdy açdy ýöne. şo gün agşam efiri. Başga hiç kimem Tamam açmady şaýda otyryn ATH-da. AD sen gepi dinle ADH mi Nury mi diýip aýtdym menem. Ha, Şo biri şo. açdy ýöne şo men şony bilýän ADH de açdy o Alişer mesela birine baryp oturanymy bilýän şonda. Aşağıdan Alişer sen e, ertesi gün açdyň. Eýýäm Farhat ýöränden soň açdyň. Düşündiň? Agşam Farhat 20 näçedäki samolýotda uçdy ýalňyşmasam? Agşam 20 näçedäkide uçanok. 5 Agşam näçede uçdy, uçdy, ertesi. agşam uçdy. 2-de gitdiler, Ertesi 5-de mi näçede uçdy. Men polny takip edip otyrdym Hawa, şonda. hawa, indi mümkin bolsa, Patriot, ýa, indi pardon, e, Baky, ýalňyş sorag berdimmi? Eziz Mamedowda ýadyňa düşýärmi Dursoltan Taganowa men hemmesi üçin durýan, götünde durýan, karakola bardylar, bilýäňmi, şo gün tutulan wagty. Ýadyňa düşýär-ä Baky, dogry-a, dogry diý-dä senem. Ýok, men tutulanyny bilemok, ýöne aýdyber, owa diýip otyryn. Ha, Habarym şo ýok gün hakykatdan. bolýa, ýanyňda bir telefon barmy? Ýok. Onda Maksat bir saňa bir minutjyk sorag diýdim. berjek. Maksat. Aýda bir minut Eren. men Baky bilen gürleşip otyryn-a. Seň bilen sögüşme, sen sögüşmek niýetiň meni basmak başga zat Dur däl. patriot, ýok, ýok, dur basma hiç kim hiç kime. Ha. Soň Gir şu taýda men şo gün nämä haýran galdym men bulardan bir zada garaşdym. Men Farhada neýsim aranok, dogrymy aýdaýyn edil sen ýaly men kime neýsim arýa bilýäňmi? Ejesini görüp gaýtdym men şoň. Düşündiň? Lebaba baryp ejesine neýsim arýa men başga. Sen häzir Men seň bilýäniňi bilemok. Ýöne senem meň bilýänimi bileňok, Baky. Düşündiňmi nämeler bolanyny aňarda. Farhat prezidende sögündi diýip bir statýa ýemlenmedi Farhada. Farhat maşenstwada 18 ýyl alyp gitdi. Farhat 18 ýyl aldy, 3 sany statýa bilen gitdi Farhat. Men onda habarym bar, sen arkaýyn boluber. Farhat. Ýagny statýalaryň birine-de prezidende hökümete sögündi diýip almady. Ýekeje statýasynda-da ýok şol. Aldy, aldy Maksat, spora girmesene aldy. Şahsy birinji birinji sudy näçinji aýda haýsy aýda boldy? Gününi aýtma, haýsy aýda boldy? Baky bir minut, Baky bir minut, bir minut. Birinji sudy maýda boldumy? Maksat Azgary Maksat, men sen az baryp sen gözüň oýaýyn az, oýun etmeseň oglan az, götüň gysdam Inönü otursaň. mahallesi diňle indi şu sözüňe jogap häzir baryp neme et, men protsir etme men ýerimi gizlämok. Sefako Inönü mahallesi. Etjek adam etjek diýmeýär. Gelýär etjek gitýär boldy patriot bu kadar. Garanti bersin Baýka nirde Baýkanam çagyrsana ikiň gelsene. Ikiň gel men ejeňe sögünmen. Ikiňem ejeň ellerinden öperim. Ha men Baýka bilen işim ýok men özüme jogap berýän diýýän. Inönü mahallesi. Inönü mahallesi. Gözüňe oýaryn seni. Sen edip bilmeýän, edip bilmejek zadyňy adam gürleşip durka bölme. Hemen sögüşem. O bak şu wagt. Evet, bir Sen Patriot çykarmazdan şoňa bir soragym bar. Haydi onda daway. Gysa tutalım. Oňatmy oglanlar? He bir 2 sagat bir yzarlap otyryn da. Gelen aýtýar ýagny adyň goýaň ýok ýa ýüzüň açaň ýok diýär. Munuň ady patriotmy? Adym Ybraýym. Ýüzümem belli, suratymam belli, YouTube'a girdenim görermen çykyşlarymy. Mana mana meniň at familiýam dur ýagny MI şuny ýazsaň email adresim hemme zadym çykýar. Açyk ýap. Onuň mesele däl ýagny seniň hakyky adyň patriotmy? Eje sögünýär o bular. Mana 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 gör meni. Mana gör meni. Men ýüzüňi diýemok. Şul adyň patriotmy diýip soraýar. Adyň patriotmy? Patriot men. La meniň şu içimdäki zat Baky men seň bilen gürleşjek, men patriot bilen gürleşjek, gel şular gürleşip bolsun. Içimdäki gara, meniň içimdäki içimden gelýän zatlar patriot, düşünýäňmi? Patriotiski hereketler, düşünýäňmi? Içiňden içiňden gelýän zat bir başga, hälki eneň-ataň başda doglan wagty dakylan at başga. Meniň adym Ybraýym diýip aýdyp dur-a saňa. Ybraýym, näme üçin onda sen Ybraýym diýip ýazyp bileň ýok? E saňa ne alaka meniň bu ýere ne ýazdygym bilen? Sen saňa ne alaka? Kim näme atly gelende ýüzüni açmanda saňa ne alaka? Bärde gara adamlaryň gelejeginiň döwlediň meselesi gidip dur. Bärde gelejegiň meselesi gidip dur. Meniň ýüzüm açyk. Gara meniň ýüzüm açyk. Häli gelen adam döwlet barada geplemäkä seň adyň belli däl, ýüzüň belli däl, sraz ýüzüňi aç, öt böt şoňa demedip başlaýaň. E meniň ýüzüm ýyllardyr meniň ýüzüm açyk ýutubda. Men hakynda saňa gerek bolsa gire, seniň özüň türkmenem däl-ä. Seniň özüň owganystanly. Alladan gork. Owganystanyň bolsa-da owgan Sen türkmeni türkmenem türkmendir. däl-ä. Sen Owganystanyň Alladan gork. türkmenlerimi? Men Türkmenistandan. A Dawut tamam aç onda senem meniňki ýaly erkek bolýan bolsaň ýüzüňi aç. Sen madem ki halkyň derdi bilen aglaýan bolsaň, halkyň derdi bilen şu efirlere gelip gepleýän bolsaň aç ýüzüňi. Baka näme Görelim üçin seniňem şu erkekligiňi. ýeri interesno da näme üçin bularyň tarabyny alýanlaryň ýüzüni açmaly däl bulara garşy gitýänler ýüzüni açmaly maňa şu interesno boldyla. Men hemmesinem aýdýan Maksat. Gelen adamlara aýdýan. Hemmesine aýdylaňok patriot. Saňa Lýuboýynam degenlere aýdýan. seň gruppaňa degenlere diýýäň patriot. Ýok Mustafa sen başda diýmediň. Mustafa biri degip başlady welin seň oglanlaryňa degip başlady ýüzüňi aç diýýäň. Men Hawa Mustafa indi geçen ýüzüni bir Gara munçuk mümkin bolsa belki Mustafaň aňarda garyndaşy bardyr. Belki dogany bardyr. Mümkin bolsa. meni Belki dogany bardyr. Näme öz günüňe sokjak bolýaň? Belki ejesi ýaranokdyr, haçan gitjegi belli däldir. Şoň üçin Onuň ejesi açýanlardyr. ejem meniň Belki ejem sen eje häzir dälmi? siz ýalaklar ynamyny öldürendir. He. Saňa Men ynam men Mustafa ynam. ýüzüňi aç diýen Watan oňa. meniňki. Ene Gara men Ýok, saňa saňa häzir ýüzüni aç diýen oňa. Patriot sen men, men gitmeýäň saňa brat. häzir özelden özelden nomerim ýazjak şony sahlanýat et men saňa passwordumyň Sen suratyny ýüzüňi atjak. aç. Türkmenistanlym, Owganystanlym nirligini görersiň. Patriot. Onsoňam bar-a ine sen realno kozýolski hereket etýäň maňa kozýol diýýäň-de gelene ýüzüňi aç, nämäňi aç E diýýäň sen weli. ejeň iki sany somsany satan adam bilen men Hawa, obşe men ejem gürleşesim iki sany gelenok sen somsa näçe satdym diýen. sen hawa sen meň Aferin. günämi göter. Boldy razymy şoň diýenim bilen? Boldumy? Men indi Baky bilen gürleşip bilýänmi? Seň adyňy tutamok. Sen ejeň razylygyny göterseň boldy. Men Sen ejemiň ejeň razylygyny razylygyny göter. diňle men Patriot çykardym patriot men seni. saňa gysgaça aýdaýyn ejeme degme Tamam. meň ejem rak Maksat kesel. uzatma. Hadi efiri ýapjak oňa görä tizräk Bir Baky neme men saňa soragym bar. Bor sag boluň oglanlar, sag oturyň. Baky Bor bor. eşidilýärmi? Aýdyber Bilýän aýdyber. Murat Kur bilýän Murat Kurbany halan halaýan dälsiňiz menem halamok. Ýöne Murat Kurbanowyňam bir sözünde many çykaryp gör-dä brat. Näme Men näme sözüni üçin bilýäňmi? çykarýan? Aýdana. Bolýa men ýalan sözleýän bolsam, bolýa näme et, siz näme etýäňiz? Myrat Kurbanow hiç kime dur diýmedi. Etmäň, hereket etmäň diýmedi. Maňamy? Ýok, bulara, ADH toparyna, türkmençilige hiç kime hiç zat diýmedi Myrat Kurbanow. Ediň sizem Diýendir ediň. nirden bilýä. Diýendir belki zoomda zata gürleşýärler-ä. Göreňokmy? Näçe ýüz kişiň içinde Azady agent diýdi, Atamyrady çykar, bolmasa men çykjak diýip birki ikinji klas çaganyň gürrüňini edip otyr. Ýok, men Myrat Kurbanowyň tarabyny tarabyny alamok. Diňle indi bir munçuk patriot. Neme Baky. Bir zat interesno da, o prosto saňa-da interes bolýar, dogry dälmi? Biriniň yzynda ylgaýyşlaryny görüp, näme üçin ikinji adamda şol ylgaýyş bolmady diýip, dogry dälmi? Aha, Mežd aýdyber proçim, ony soraň. aha, mežd proçim bularam edip bilýärdi bu herekedi. Seret, Sen e, efiriň başynda geldiňmi ýokmy bilemok. E, Efiriň başynda aýdyldy bu seň soraglaryňa jogap berildi aslynda. Ýo, seret, e, ol bahana, bahana sorag jogap bolsa bolýar diýjek-de, e, neme, realist bolsalar-da, o realist bolanda hiç kim at, e, hiç kim e, nähili diýsem, dogry, e, der, näme hak-hukuk daýanç dernegine pul ýygnaldy. Näçe şotdan pul geldi. Oňa men hiç zat diýjekkä, şoduna gelen pullaram bilýän. Wandeta näme üçin çykanynam bilýän. Senem bilýäň bu zatlary Wandeta bu ýollardan. O ADH-ny e, dogry neme, näme şoň ady? Atamyrat Saparow dagadanok. Wandeta çyk gaýdan soň dagady o gruppa. Näme üçin eta bahanalar şu wagt soňky şu wagt gürlenýän sözler bahanadygyny. Baky sen prekrasno znaешь pro это. Tamam da ony ony bize soraýan da Atamyrat Saparowyň çykyp gaýdanyny zadyny ondan soň ADH-nyň dagylanyny ýöne ony Murat Gurbanow tarapy neme edýär. Iddia edip otyr biz iddia edemizok. Ýok, ýaňy şon ýaly gürrüňler geldi-de indi Mustafa indi men bir zada haýran galýan-da Baky. Olaram eşidip otyr meni bärde. Siz özüňiz aktiwist. Bolýa, men-ä Şatlygy ýigrenýän. Bolýa, men ol Şatlygam hökümetiň tarabynda, menem hökümetiň tarabynda. Sizem hökümete garşy. Hemme, men siziň agzybir bolmagyňyz, bolmagyňyzy islämok, gaýtam agzaly bolanyňyzy isleýän-de. Ýöne gaýrat ediň, halky şu wagta çenli hem-ä gorkak etdiňiz, indi bir waňk bir etmäň-ow, gaýrat ediň-de. Onda neme, Maksat, Menem saňa bir zat diýeýin. Mümkin bolsa, men saňa diýip aýdamok, mümkin bolsa men doly, doly aýdaýyn-da, patriot, neme, Baky. Aýt, aýt, soň ýöne diňle, menem bir zat diýjek-de. Bolýa, sögüni çykarma ýöne men, men neme däl, Akkuratny gürleşýäs, söýemok. Düşüp Soňundan soragyňy diňle diýen zadyňam, soňunam menem jogabyny, senem diňlejek bolsaň diňle diýip berdir. Mümkin bolsa, bolýa. Ýaňy men görüp otyryn-a efir ärlenler paçti 2 sagada diňledim. Biriňize şyltyk atýaňyz, eýtýäňiz, ondan soň biri-biriňize agent diýýäňiz, ýok muny gizleýär diýýäňiz, ýok muny etýär diýýäňiz. Eý, iň elementarny zat-ow, öz araňyzda bir ilki bilen agzybir bolmagy başaryň, soň halka diýiň. Ýaňy Alişer Sahatowyň sözüni ýak, ýakmady maňa. Halk biziň ýanymyza gelmäni üçin şunýalak dagadym, gitdim. Ýa ete bahana bolýar ol. Başda gürläňde biz ýeke ine şu grup bolar, biz dagamaýas diýip gürlän sözüňem bar Alişer. Düşündiň? Halky günäkärlemäň diňe. Siz bu ýola hiç bir halk çyk diýmedi size. Eger siz halky isleýän bolsaňyz, ilki bilen öz agzybirligiňizi görkeziň. Mümkin bolsa Boldy başga zat däl. Ha näme? Boldumy? Boldumy indi? Ha boldy. Ýok, ýok, näme etme. Slawka, maksat, maksat sesini hem kesmän hiç näme etme. Duruň o moderatorlar ýapmaň ony. Indi Alişer Sahatowa halk günäkär zat diýip aýtmady bu efirde. Men-ä Halk eşitmedim gelmedi, şoň şahsen. üçin gel seret, halk gelmedi diýdi. Şoň üçinem men çykdym diýdi. Düşündiň? Efiriň Bilemok, ertir powtoryny göräý. goýanda görner o. Onuň Boldy, daşynda görner. şunuň ýaly bir zat bar. Siz aktiwistleriň dagylmasyny isleýäňiz diýýän. Dogry, munyňda dogry hak berýän. Ýöne birinjiden men hiç haçan aktiwist men diýip aýtmadym. Ikinjiden hem men halk üçin hem çykdym Ha diýmedim. diýip gürlemedim ha. Dur, dur Maksat, sen öz aýdan gepiňi ne, näme kybryp otyň indi, dur. Menem aýdyp Men bolaýyn-a. saňa Bir diýmedim atlaryny tutdum ha ýörite. Dinle, men halk üçin hem çykmadym, bir başgasy üçin. Men özüm üçin çykdym. Men özüm üçin neme edýän. Hä, çykybam men häzir bärde halk on ýaly etdi, o mun ýaly etdi diýibem gürlän däldirin. Susup oturandyryn. Hä, men gürlämde-de Murat Gurbanowy sen mysal alyp görkezdiň, menem saňa Murat Gurbanowy primer alaýyn. Men gürlände-de Murat Gurbanowa şuny soradym. Tankyt etdim men. Oň ýanynda-da direkt ýüzüne soradym. Diýdim, sen Türkiýeden deport bolanda haýsy maddeden deport bolduň, şony açykla halka diýdim. Onuň daşynda, Ýewropadan pul alýan adam, Fransiýa watandaşy, türkmenistanly kim bar? Murat Gurbanow bar. Başga kim bar häzir aktiw hereket edip ýören? I to muny Türkiýäniň Milli istihbarat teşkilaty Mümkin aýdyp bolsa, duran ýerde. mümkin bolsa Dur. bir jamyn. Dur Mümkin kesme bolsa Baýrak. dur bir Maksat men seni kesmedim, kesmedim. Bolýa. Muny Ýüzüm Türkiýäniň belli ine, ýüzi ýüzi gözi belli däl diýýär-ä, belli. Ýerimem belli, hemme zadym belli. Boldy daýaw patriot şu ulupsy sözleriňi. Soňam men muny Türkiýäniň Milli istihbarat teşkilatynyň başkany iddia etdi muny diýip aýtdym. Men iddia etdim diýip aýtmadym. Muňa nähili jogap berip bilersiňiz diýip soradym. Onuň ýanynda soňam nemäni zat diýdim. Siz Ýewropa ynsan haklaryna gidip näme üçin sebäp muny men uje iddia etdim. Muny sebäp men bilýän. Soňam ýene biri bilýär. Başga hiç kim bilenok türkmenlerde. Murat Gurbanowyňam özi bilýär. Üç kişi bilýär. Murat Gurbanow, men i üçünji şahs. Ýewropa ynsan haklaryna gidip, näme üçin menden başga gelen aktiwist ýa-da işte oppozisioner ýa-da türkmen gelip, karoçe, türkmeniň adyndan biri gelse, menden başga hiç birine ynanmaň diýip näme üçin aýtdyň sen diýdim. Şonam bir açyklama berip biljekmi diýdim. Bu MHM-niň agenti, bu terrorist diýdi-de meni efirden çykartdyrdy. O wagtam tabii ki DWT-niň köp aktiwistleri hazir bile atnoşeniýe edip ýören aktiwistlerimiz şolar maňa garşy neme etdiler. Ýok köpek, MHM-niň adamy zat diýip meň üstüme hüçgürdiler. A Murat Gurbanowyň iň gowy başaryp bilýän zady tehniski sokup goýberýär düşündiň? Bularyň moda sözi. Onuň ýanynda indi menem saňa sorajak. Siz näme üçin näme oýun edip ýörsüňiz? Menmi? Sen, Şatlyk, Jemşit, Zalina bardy, Zalinany arada elediňiz. Dilber. Indi seret. Ýalanda öz araňyzda gruppa bolup, urşan bolup nähili oýun edip ýörsüňiz? Birem bu hakynda Boldy, gürleşelim. mümkin bolsa indi sorag berdiň. Bolýa sorag berdiň dogry dälmi? Aha. Dogrymy? Birinjilik bilen men Şatlyk bilen gepleşmeýänime näçe aý boldy? Aýyň on ýedisine Türkmenistana gitdim. On ýedisinden soň on sekizine maňa jaň etdi imoda. Men jaň etdim, eli öçük gördi. Soň agzyma gelenini sögdüm. O taýlany geçäý Erkek Maksat, o bolsaň. taýlany geçäý. Bilýän men habarym bar şonuň üçin sor. Hawa. Agzyma gelenini sögdüm. Ondan soňam gelip bilýän bolsaň gel diýdim. Plan ýeri gelmedi. Ondan soňam men Şatlyk bilen gepleşen ýerim ýok. Diňe sögýän, bir zat diýse. Otdedini berýän, boldy. Men öz arada gepleşemok. Hä, Sapargeldi Babaýew, dogry, Dilber Abalakow bilen gürleşdi. Dogry, ötünç sorady. Äý, emma men Sapargeldi Babaýew bilen liçkada ýa WhatsApp-da ýazyşamok. Zalinamy? Zalina men, dogry, Farhat Mimankulyýewe arza ýazdym. Bilýäňmi, Zalina, o efir etdiler-ä üç bolup. Bilýäň ýadyňa düşýärmi Sapar Sapargeldi zat bolup? Ýadyňa düşýärmi şo gün? Aýdyber, aýdyber. Ha, şonda zaýawleniýany ýazdym. Ondan soň birki gezek şyltyk atdy, onda-da sögüşdim, onam bilýäň. A tak men Sapargeldi bilen liçkada ýaşamok, ony bilýän. Şatlyk bilen ömür alla. Düşündiň? Okey. Ýöne arkada nähili edýänleriňizden habarymyz bar. Maksatjan biziň hem habar alýan ýerlerimiz bar siziňki Seret ýaly. şu ýerde Patria neme Baky men saňa aýdyp otyryn arkada näme hereket etýäniňiň habary bar diýýäňä dogry dälmi? Menem saňa ýene bir gezek aýtýan. Hä gruppa neme meselem efirlere goşulýa zat etýä salam beremok gürleýä ha bar bolýa. Şeýle gürleýän. Hä sögüşsem ýene-de duşman, ýene-de Sapar geldi bolýa. Äý, nämä gerek diýen, lowçy duşmanam bolmasyn, dostam bolmasyn, hä, hüm, bor. Diňe şol. A tak liçkada ýa arkada, arka planda men onýaly zat etmeýänem, etmerinem. Çünki tim bolýa. Hä, dur. Şatlyk bilen Dämi, Sapar duram geldi. siziň birinji nemedende, e, sen ýadyňa düşer, öz araňyzda bolan bir gürrüňi aýdyp bereýin meselem. Dawayte biz karoçe Şatlyk bilen biz uruşýas ondan soň Jemşit bilen Şatlyk uruşýar karoçe bir birimiz bilen uruşýas i şonda mesele Şatlygy ýigrenýän aktiwistler bize gelip habar bersin bizi ýigrenýänler hem Şatlyga berip gidip habar bersin Jemşidi ýigrenýän hem oňa gidip karoçe Santa Barbara bolýa dur diňle Santa Barbara bolýa i şu arada biz hemmesinden hem bilgi toplap bilýäs. Seret Zakir, men, soň Oraz diýip bir pidaraza, ondan soň Päliwan bardy, Şatlyk bardy. Agşam ýatyrkam Zakir jaň etdi, owa Zakir bilen aram gowudy, Zakir aýtdy, Gel gruppa goşul, sen barada bir zat diýýärler, dogrumy ýüzüňe goýjak bolýarlar diýdi. Menem aýtdym, girdim goşuldym, soň Maňa näme şatlyk bar? Äý, şu huýpülöp baglasa men-ä çykýan gitýän diýdim. Soň näme diýdi? Äý, biz diýdi, öz aramyzda gowy bolaly, ine şu gruppada oturaly diýdi. Biz sögüşen bolaly internetde, ortadaky adamlary sen duşmanyň bil, men duşmany bil. Men mundan Ýa oýna işte. goşulmaň, halky, Demek habarymyz halky bar oý ekeni bir zatlarda. Ýok. Halky diňle bir munt. Halky beýdip oýnama, habaryň bar bolsa doly habaryň bolsun. Halky beýdip oýnamaň o pidr ekeniňiz o diýdiň, dan çykdym. Onam ondan soňam efir açdym, efirde aýtdym. Şoň üçin habaryň bar bu zatlardan. Soň aýdyber. Ýok, sen sen efirinde men habarym ýok. Men onlary takip edemok. Seret, men Ýok, efiriňi men efirde aýdanymy bilýän men şony. Efirde aýtýan men Şatlyk barada. Çünki Ýok, men öňem bir efirden gezek alyp bir zat aýdan däldir. Maksat seret, men seň daže seniň diýemok. Siziň gruppanyň eden planyna çenli aýdyp berdim. Laba, Santa Barbara edip, karoçe, bilgi toplap zat. Diýme, seret. Onuň daşynda seret, Gruppada Zalinaýa pul gelýär. Mesele haly satylýar, 36 müň dollarmy Zalinaýa pul gelýär. Ine onuň ýöne Jemşidiň özi agzyndan gaçyrdy ýa-da bilemok, ýa-da neme etdi, şo wagt durup bilmedi, karoçe. Men o taýda orta ýem atdym Zalinaýa, karoçe, alan pullaryňy näme etdiň diýdim. Jemşidiň gelenini görenden soň aýtdym efirde wagty. Alan pullaryň diýdim ýarysyny näme üçin bereňok diýdim. Olam aýtdy ka kakoý para, kakoý para zat diýip duran wagty Jemşidem orta girdi-de meň diýdi halymyň 36 müň dollar halymyň puly diýdi. 15 müň dollaryny ugratdyň galanynam ugratmadyň Zalina diýdi. Soňam yzyndan näme diýdi Jemşit? Baki diýdi, muny diýdi diňe iki kişi bilýätik diýdi. Dilber Abalakowa bilen men bilýätim diýdi. Sen nirden öwrendiň diýdi. Ýagny ormanda-da bazy ýerlerinde gölge düşmeýär, ýöne. Indi Baky, şuny saňa sorag berjek. Men ondan soň sen ýalançy, dogruçyl men bilýän-de. Men Şatlyk Şyhyýew bilen özara hawa ýa ýok diý boldy başga zatdan. Özara ýazyşýanmy, ýazyşamok. Prosto hawa ýa ýok diý. Ony bilemok, ony bilemok ýöne. Onda özara diýende ýaňy öz gruppalaryňyz diýdiň-ä ýaňy. Birinjilik bilen-ä men Dilber bilen ýazyşýan. Onam men doganym ýaly. Tamam işte, tamam işte. Men hem size gruppa diýende ynana bilmän ADH-de bir kişi mesele men bilen dialoga girse, obşi gruppa gireni bolýar. Ha, diňle, bir munça indi men saňa aýdyp berjek. Dilber bilen doganym ýaly, uýam ýaly, çünki köp berdi, elimden tutdy. Finans ýagdaýda diýip düşünmäň. Dogry finans ýagdaýda kömek etjek boldy. Ýöne köp ýerde büdürän wagtlarym ýo elimden tutdy şo gyz. Düşündiň? Bolgusyz ýollara gitjek wagtym bolgusyz ýollardan alyp çykdy. Meni şo gün men Zakir bilen görüşjek wagtym realno ilki bilen ihbara beren Dilber eken. Düşündiň? Ihbara berdi. Şo taýda iki gruppa diýip gürleşdi. Meni alyp gitdiler onda-da. Düşündiň? Polisiýa meni alyp gitdi o taýda. Men ni za şto ýerimden gitdim. Ondan soň meni ýol ugra goýberdiler, men ýene-de täzeden geldim. Ýani men Dilberi uýam ýaly, doganym ýaly hormatym bar. Tamam, menem Dilbere bir zat diýemok bu ýerde. Mümkin bolsa, mümkin bolsa, indi men saňa dogry zat diňle indi bir minut. Dilber bilen Dilberem Şatlygy itden beter ýigrenýär. A tak başga men Şatlyk bilen ýa Dilber Şatlyk bilen swýazy bar diýseň men ynanyp bilmeýän, ynanmaýanam çünki men Dilberiň Ýani köp erkekden gyzam bolsa gaty mužik gyz. Onam sen gowy tanýaň. Ýo Dilber seret akylly. Düşündiň? Akylly biri. Mesele köp aktiwistden akylly, nähili hereket etjegini bilýär. Şu üstüri. Herekedini gaty gowy bilýär ol. Işte menem saňa şony düşündirjek bolýan-da, hereketde seret. Bolýa Maksat ýatalmaý giç boldy bara. Ertir gidip doklad bermeli-ow häzir. Uje bir sagatdan doklada gitmeli. Gön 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 iki munduň aljak şu ýerde. Dört nol üçde uýsaň, ýapsaň hiç zadam bolmaýar dogrudan. Indi şu Ýok, ýerde indi bir men bäşe çenli taýynlamaly, depdere ýazmaly, Aý, soň iki mun ýedide Türkmenistan saady bilen ýedide açoda gitmeli-de internetden janly ýaýynda hormatly Arkadagly Serdarymyza. Boldy, boldy. Tamam agent diýerler adama. E, şu ýazdyň gowy. Diňle, e, näme, Baky. Birinjilik bilen men saňa ýalan zat aýdamok bärde. Sen prekrasno bilip otyrsyň. Men o e, bilen sögünmeli aýal gyz ýokda. Bar bolsa-da barsaň, o huý pilot men watandaşymam san e, Saýamok düşündiňmi şatlygy. Onýalak ikili oýnaýan. Soňam bu arza sen nirerden bilýäň häzir aşakda MHM diýenlerem bolandyr okamadym men kän aşagyna üns beremok. Farhada men arza ýazdym. Men on ýedinji iýulda-da men boşuna gitmedim aňryk. On ýedinji iýulda-da ýagny iýulda-da sud boldy. Ýadyňa düşýärmi? Sen hemme zadyny bilýän diýdiň-ä. Bileňok sen iýminler, hemme zadyny bileňok. On ýedinji ýylda sud boldy. Menem gatnaşdym şonda. Farhat çişik gidipdir. Düşündiň? Ana men saňa indi şunça ýerini aýdaýyn. Aşakdaky aktiwistlermi, indi aktiwistlermi? Boçka eje. Çişik o bilýäňmi iýip iýip bara semräp gitýär adam. Men näme muny bakýarlarmy, näme etýärlermi diýýän-ow. Haýran galdym-ow. Öz içimden şeýdip tutdum. Dur, hä, sen bu geçen aýmy gitdiň sen näme? Iýulda mı gitdiň? Iýunda gitdim. Iýunda. Nyda. Ha. Soň Ha, bir minut garaş. Ýeke zaman. Ýeke zaman. Men toş utaşyna dedeýin näçesine sud bolan mende nemeler bar. Bir minut sözüňi bölsem bolýarmy dost? Ha, delese aýdyber. Näme, Floki seň adyň Baky öýdýän-ä brat, dogrudanmy? Hawa. Dost sen aslyň Lebapdanmy ýa Daşoguzdanmy dost? Lebap. Lebaby düşünikli. Dost özüňem şu wagt daşary ýurtda dogrudanmy dost? Mhm. Prosta men ýekeje zat gyzyklanjaklar mümkin bolsa, kyn bolmasa. L-de gitdim. Aýdyberiň, aýdyber. Neme, Maksat ters düşünme jigim bir ýekeje zat gyzyklanjaklar ondan dowam ediber men gitjekler. Ha? Men neme Bakydan bir zat gyzyklanjak ondan dowam ediber Ha. men. Üstüňizi bölendir welin neme görmäňde kyn görmäň. Men, men diýjek bolýan zadym Baky indi sen şu kanal açýaň ene şu stream açýaň. Şu Hawa. streami aktiwistler üçin açýaň. Halk üçin açýan. Ondan giden aktiwistler hem sende oturýar dogry dälmi? Aktiwistem gelýär. Mesele käwagty prokol tutuşýas. Aktiwist gelmeýär, meselem normal watandaşlar gelýär, belli kişiler bar. Olar gelýär, prokol tutuşyp oturýar. Prosta seň Käwagtam näme? Syýasat, asnamnoý köpçülik syýasat gürleşilýär. Seň nämäň gyzykly? Sen şu ýaňky aýdylýan köp aktiwistleriň diýýän sözleri barda, sen şolar bilen makullaşýaňmy öz pikiriňçe? Men ýaň eýleki kim şol kim şo ýaňky patriotmy nämemi? O patriot diýen sözüne wapşe aýyrmaly ol patriot däl ol. Men ýaman ýam erbet janym ýakdy men prosto öz mneniýamy aýtmaga geldim muny men görkezýän. Ony men prosto öz ýüzümem görkezmäge ýadan sebäbi men ýaňam aýtdymda bak senem eşitdiň zat etdiň hawa golladyňyz köpüňiz men özüm watanymyň öz watanymyň aşygy bärde prosto maňa ço obidno degýä oglanlar kakoýto bagyşlaň bilen käbirleriň durmuşy bolmady diýip başga biriniň kellesini ogurlamaly dälda. A brat. Her kim öz mneniýesini aýtmaga haky ba, ýöne häzir bärik ýaş oglanlaram girýär. Türkmenistandanam girýär, daşary ýurtdanam türkmen oglanlar girýär. Onnoň şu aýdylýan käbir käbir aýdylýan sözler köpüsi şonuň 70 prosenti ýalan, 30 prosent çyn bolsa çyndyr. Ýöne prosto köp ýaşlaryň kellesi ogurlanýar şoňa. Men prosto men öz pikirimi aýdýanda baky men saňa ýa oglanlaryň hiçisine garşylygym ýok. Kim o aktiwist bolsun ýok. Ýöne prosto häzir ine şu wagt 31 adam otyr-da kanalda hä. Şularyň arasynda 95 hem bar, 99-njy ýylam bar, 80-nji ýylam bardyr. Menden ulam, meň deň-duşam bardyr. Ýöne men prosto diýjek bolýan zadym Watana ýigrenç döretmeli däl o biziň öz ýaş gelýän pokoleniýamyza. Bulaň edýän zady Hudaý saklasyn Ukrainany görüp otyrsyňyz aro. Biziň Hudaýa şükür asuda watanymyz baro urşumyz ýok sögüşimiz ýok biz şoňa begenmeli. Boldumy? Ýok aýdyber dost men prosto tak ýüzleýin aýtdymlaý men ýöne soň biderek wagtyňyzy saklama. Ha, indi seret men birinjiden aktiwist däl ýene bir gezek aýdaýyn. Men mesele şuny ýaly aýdaýyn men aktiwistler bilenem düşünişemok köp ýerinde köp ýerinde goldaýan ýöne watandaşym lýuboý bir aktiwist däl lýuboý birini goldaýan ýa hakly ýerinde goldamaly. Onuň daşynda mesele aýdaly şuňa Hökümetde häzir hökümet, häzirki hökümet, Berdimuhamedow daha dogrusy atasy, ogluny men bilemok, atasyny aýdaýyn, atasy mesele woýennyny güýçlendirdi, men o tarapyny goldaýan mesele. Dogry etdi diýýän. Men dogrusyna dogry, karoçe gara gara, aka ak diýip bilýän. A ýöne beýleki bir tarapdan alaly mesele, saňa haýsy nemesinden alaýyn. Men saňa aýdaýyn seň diýjek bolýan zadyň. Men saňa aýdaýyn-da, men düşünişim. Men saňa bir zat aýdaýyn-da, käbir aşakda edilýän oýunlar ýokardakylaryň köpüsiniň habary ýok. Aşakdakylaryň edýän oýny käbir adamlaram şoň üçin kösenýär. Düşünýäňmi? Şu wagt ýöne, şu wagtky men şeýle bir şu wagt ine prezidentimi men şeýle bir sylaýan-da, näme üçin? Takoý bar-a, köp zatlar arzanlady şu wagt. Realno arzanlady oglanlar. Hä, ine, şuny aýdaýyn, mesele atasy, atasy neme etdi indi, Berdimuhamedowyň özi gitmezinden öň gara maşyn, reňkli maşynlary ýasaklady. Men şony ýaňy ýakynda eşitdim, karoçe, bilýäňmi? Reňkli maşynlary ýasaklady, ýöne Çärjewde häzir reňkli maşynlary ogly gelip şony öňüni açypdyr-da, ýuwaş-ýuwaşdan reňkli maşyn münmäne başlapdyrlar. Bu eşidişim meň, ýa özüm göremok, bilemok, ýa hiç ýerde ýazylmany üçin. Ýöne aň Marda-da bar. Marda-da bar gara maşyn, Çärjewde-de. Aşgabatda mokry asfalt kän gördüm men. Bilemok, indi men bu eşidenimi aýdyp berip otyryn. O tarapyndan men neme edýän, mesele bu häzir ýumşak politika alyp baryp otyr. Ýöne men bu diýmek, men Liboý bir hökümetem goldamok men dogrusyny aýtsam Nyýazowam goldamokdym bolmasa Nyýazow men şuny ýaly diýen Nyýazowdan men kän ekmek diýsem häzir düşünmersiň sen ýurduň içinde nan iýdim-de çörek iýdim. Düşünýän türkçe men düşünýän. Hä Nyýazowdan men kän çörek iýdim-de düşündiňmi meselem maňa aýlyk pul berilýärdi okuwym iýjek iýjek içjegimeçe berilýärdi-de şony ýaly diýen. Bolýa düşündim men Baky. Şu Arslana bir jogap beräýinle. Ýurt daşyna çykjak bolsaň ýaş garry diýmän para alýarlar. Haýsy ýurtda para alanoklar? Haýsy ýurtda wzýatka ýok? Maňa şo ýurdy aýt men şo ýurtda gidip ýaşajak. Ondan soň haýsynda obalarda o iş ýok diýýär. Obalarda realno indi iş tapylyp ugrady. Hawa. Indi işem bar. Hawa zadam bar ýöne prosta iş ýok diýip iş ýok diýip halk otyr ýöne köpüsinde bar köpüsi ýöne ýalta boldy soňky pokoleniýa realno ýalta ony siz özüňiz daşyndasyňyz oglanlar biz içindäki adamlar biz görüp otyrys o zatlary. Hawa. Onnoň men diýjek bolýan zadym seň diýýän zadyňa men düşündim Baky seň diýjek bolýan zadyňada men düşündim. Men bara prosto realny öz prosto hakyky öz watanymy söýýän men. Watanyma bir zat diýseler ölmelim men öljek ptamu şto dost men häzir seň öýe öz öýüňe seň göz gözüňe getir ýaşaýan öýüňe men baryp kerpiç zyňsam ýa gapysynyň agzyna baryp syçyp gaýtsam seň öýüň saňa ýaramaz-a dost. Oň dogry-da, ýöne indi seret şuny ýa bir zat sen sen ony ýaly diýýäň-de, indi ýaşymyz deňräk bu arada oň üçin neme diýin, ýurt ýurt daşyndaky türkmenlerem watanyny söýýär, olar diňe diýýän zady karoçe hökümete sen aýryl zada wezipede bolan lýuboý birine hökümet diýende indi diýýän, naprimer bir obaň uçastkowoýy bolsun, oňa-da sen wezipeden aýryl diýen ýok, işiňi dogry et diýip neme edýärler, tankytlaýarlar. Birem internet elýeterli bolsun diýýärler. Köp Halk ýerde. diýendir ony ýöne öňe düşýänleň birem diýenok aýryl diýýär hemmesi baky bu ýerinem dogry aýtda dogry dogry diýen diýdiňa sözüňi bölmekdä ýöne Ýo ýüzde meselede Nur 90 seret prosent aýryl diýip ben otyr. mesele Nurmuhammet Annaýewiň köp nemesini eşitdim-de aýdanyny men diýýär hökümet aýrylmasyn diýýär ýöne diýýär dogry işlesin diýýär iň azyndan dogry işlesin Diýip diýýär. saýlawa gatnaşdym brat. Hı? Aýrylmasyn diýip Saýlawa saýlawa gatnaşar-da maksat gatnaşdym. saýlawa sen, seň ýaşyň gelse seň nemäň tutsa senem gatnaş. Oňa Äý. ýasak ýok Türkmenistan Ýo, kanunynam garşy. ýasak. Ýo, bir munçuk. E, bolýanda sen Nury barada polny bilesiň gelse, Nuryň türkmençilik kanaly bar-a dogry dälmi? Hawa. A, Şony başdan aýak bir göräýdä onda 80% sözi aýryl diýer ol. Nurudan tutan Tamam, üçin a, aýtdym menem men. Lüboýna seret da sen aýtdym men ony. sen bir ýerden tutjak bolýaň Maksat seň taktikaň bolaýanok o SSR-iň taktikasy bu. Seret menem aýdyp otyryn gepimi gowuja diňleseň aýdan ýerem bar diýip otyryn neme diýip hökümet galyp işlesin ýöne e, ýalňyşlaryny düzeltsin diýip aýdan ýerem bar diýip otyryn düşün. Ýa sen birhili birazjyk neme et. Maksat taktikany gelişdir. Ýok taktikada däl-ow men seň bilen işim ýok-ow baky özüň gowy bilýäňle ýöne prosto ýaňkylaryň sözi başdaky sözi bilen soňky sözi gabat gelenok iň soňunda-da halky günäkärleýärler-da jemläp alsaň. Ony bilemok men olaryň adyna jogap beremok ýa-da men olaryň Prosto sorumlysy sen däl. öz efiriňe jogap berýäň-ä dogry dälmi? Meselem sen açdyň-a efiri. Sen ýaňy gürläňde-de halk üçin açdym diýdiň dogry dälmi? Hawa. Sen ol halky günäkärlemäge hiç kimiň haky ýok dogry dälmi? Hiç kim bu ýola sen çyk, sen näme et diýenok dogry dälmi? Ýa biri çykaýsyn diýip halk ýüzlenenok hiç kime. Her kim özi çykdy. Dogrymy birine ýa jany ýanynjylygyna. Dogrymy? Hawa, dogry. Dogry. Olam hökümediň işgärine iminne przende alyp bilmedigi ýok hiç kimiň. Çünki prezidente barýan käbir hat baraýarmy? Baranok köp hat ýokaryk baranok dälese-de Aşgabatdan bilip otyr. Köp zat baranok, köp zat aşakda gizlenýär. Köp zat näme edilýär? Ony senem bilýäň-ä, Baky sen işlediň-ä bul işde. Ýok, işlemedim. Nirden bilýän men işlänimi nirden? Sen gowy bilýäň, Baky hemme zady. Seret. Nyýazowyň çöregini iýdim diýdim, onda şondan diýýär Maksat. Ýok, ondan öňem bilýän men bular başga gürrüňleri sokdy, ony diňe işgärler bilýär ony. Ony neme geç o taraplaryny-da. Seret şunda bir zat bar. Indi näme diýjekdim Maksat ýadyndan çykardyň. Ýatdan çykaramak dogry hemişe ýatdan çykartýar ýalany. Neme bak Bez obidi brat men saňa ýamanlygym ýok ýa saňa garşylygym ýok çünki sen Ýamanlygym bolmasa seret indi. Hökümet eger bir ýalňyş etse muny aýtmana haky bar hemme kimiňem haky bar. Tankyt bolmaly o bolmaly däl diýen zat ýok. Dawaý şunýalak bolmaly şunam aýdyp goýbereli. Meselem ine baky öwün meň efirimi açdyma 400 500 adam geldi. Meselem aýtdanda adam sanyny aýdamok ýöne prosto aşakda ýazdylar. Menem wzýatka bar diýýärler osnownoýam wzýatka diýýärler. Şolaryň birinem biri Hudaý saklasyn bolup ýalňyşyp düşdi meň efirime goşuldy. Menem aýtdym. Saňa wzýa sen diýdim, wzýatka bar diýýäň diýdim. Hawa, nädip bilýäň? Özüm berdim diýdi. I şo sözüne garaşyp otyryn. Kime berdiň? Adyny, familiýasyny aýt, nirerde işleýär? Sen şony şu Men ýerde bermedim ine maksat. Men ony aýdyp bilýän. Men wizýatka bermedim. Ýöne iki sany Düşünmedim, gaýyşny baky. bir mugallym işden çykardym men. Lişni özüm Ha, işden baky, çykardym. baky, mümkin bolsa, mümkin bolsa diňläý-de, ýekeje minut. Sen şony aýdyp bilmeýän, ýöne wizýatka bar, ondan prezident günäkärleýän. Ondan Adalat bolmaýar, olam adalat bolanok Baky. Sen prezidenti günäkärlemezlik üçin men aýdyp bilmen sen prosto efirde wzýatka beren adamyňy aýtmajak bolsaň, onda sen wzýatçyny gollaýaň ýöne sen bahanaň wzýatka bar diýmek bolýar. Wzýatka Ýalanmy? beren bolsa berdim diýip otyr. Sen aýdyp oturan adamyň Özgeli tekeden gürrüň edýäň. Ýöne onda men Ýok, saňa şuny ýok, aýdaýyn. Häzir düşünmediň, o dur, diýemok, Maksat. prostoý Ýok, raýat men diňle. Türkmenistandan iýul, iýul, DLS iýul häzir aýynda Türkmenistanyň içinde Şöhrat diýdi adyny ýalňyşmasam, Türkmenistanyň içinde. Onda menem size şuny haýyş edeýin, Türkmenistanyň içinde Döwranmy, Şöhratmy? Döwran, Döwran. Döwran. Onda menem saňa şuny haýyş edeýin, Türkmenistanyň içinde sen Lebap welaýatynyň demir ýol nemesine gullugymy nämesi bilemok uje. Demir ýol, karoçe poýezdlaryň nemesi-de. Şolary zat edip görsene, araşdyryp, deňeşdirip bilýän bolsaň. Soň saňa aýdaýyn, awgust, sentýabrda, awgustyň soňy, Wzýatka ýok awgustyň soňy diýenoga Türkmenistanda. DLS saňa wzýatka ýok diýenoga haýsy döwletde ýok diýip gürledi bu. Araşdyrjak diýenoga brat. Tamam sen Ýok aýdyp oturma diýenok. häzir. Maksat sen seň soragyňa jogap şu. Ýani dokazit edip bileňok zat diýdiň sen Özgeldiň tekesine. Menem Ýo aýdyp ýo otyryn. ýo ýo men ony men Öwezgelini diýemok men Maksat saňa diňle, höwün diňle diýdim meni. Öwezgeldi bilen. Gaýrat et. Awgustyň soňy, mar, e, fewr, e, sentýabryň başynda demir ýol gullugynyň başlygy Lebap welaýat Türkmenabat şäheriniňki geldi. Aşgabada geldi we näçe pul berip gitdi. Ine şonam bir araşdyryp görüň hany. Soňam näçe näçe kişini işe aldy. Başda ýüze ýakyn adamam işe aldylar. Türkden baranlar hemmesem 1000 dollardanam pul berdiler şolar. Baky, seret, biri bir ýere işe bellenipdir, biri bir ýerden pul alypdyr. Ol oňa her kim jogap berip bilenok. Ol biri ýandymy şondan, ol ýandy, dogry, düşünikli, ýöne sam fakt bärde şu wagtky Gidip barýanda siz diýjek bolýanyňyz adam hukugy ýok diýjek we adam hukugy ba dost men saňa onam osnowaniýa berip bilýän näme üçin ptamuşda alyp kanuny doly öwrenmeli kanuny köpüsi bilenokda daže zähmet kodeksam bilenoklar jenaýat kodeksam köp bile köpüsi adam hukuklary kitabynam bilenoklar men adam hukuklary doly okadyma diýjek däl ýöne şoň üsti bilen men özümi gorabilýän men şony öwrenip köpüsi bilenok. Dostum şunda bir zat bar indi köp kişi biziňkiler seret bizim türkmen ýagny türk milletleri taryhy boýunça okamany ýazmany halamadyk milletdir şonuň üçin bizim taryhymyz ýa hytaýda ýa germaniýada ýa araplarda kän iň köpi sebäbi uruş eden milletlerimiz munuň daşynda bizim häzirem şon ýalylar okama ýazmak halamaýar bizim milletler. Şuny bir zat bar. Men Türkmen halky borçlumy? Bak şu soragy berip men çykaýyn-da. Türkmen halky borçlumy hak hukugyny öwrenmäge ýa borçly dälmi? Hökümetem öwretmäne borçly ýöne. Öwretmäge borçly. Diňle öwretýär ony. Sekizden dokuz, onunjy klasa çenli paçta öwretýär. Hukuk sapak bar ýörite. Indi halk borçlumy ýa borçly dälmi? Hökümetem öwretmäne borçly Maksat. Men saňa bir zat aýdaýyn. Ýani men klasymda 31 seret 31 indi men özümden aljak. Men klasymda 31 sany okuwçy bar. 32 de biri geçdi başga mekdebe geçdi. 31 okuwçyň içinde men-ä çalakçylyk, men-ä çalakçylyk öwrenmek isleýärdim. Çünki özüme gereklilerini neme etýärdim şo ýaşyma görä. Ýöne 31 klasyň içinde Bäş sany okuwçy hukuk A, bäş, a indi ýadyma düşürjek bolýan-da. Bäş sany, ýalan bolmasyn. Bäş sany okuwçy öwrenjek boldy. Öwrendem. Ýani bäş sany okuwçy öwren özleri şo bäşisem şu wagt Hudaýa şükür institutynam dyndy, döwlete işe-de girdi. Şo ýaňky bäşisi näme üçin öwrenjek boldy aýdaýynmy Baky? Çünki olaryň bir-ä wzýatka bermäge puly ýok. Iki eje biriniň ejesi kakasy ýokdy, bäşisiniň biri, birini, men bäşisiniň arasynda däl, men çalak-çulak, şoň üçin maňa-da degişli däl ol. Biriniň-ä ejesi ýokdy, biriniňem ejesi kakasy ýokdy, galanynyňam puly ýokdy, garybrak ýaşaýardy. Ýöne şo bäşisem okuwa girdi. Şoň üçin baky öwret. öwrenmek isleýäne hökman hökümet basyp öwretmek gerek däl. Hatda şo hukuk sapak gelýär-ä, hemme kişi telefonyny alyp ýa MobMed oýnaýardy. Men saňa dogry zatlary fakt aýdyp bereýin. Şo wagt internetiň modasy MobMed, Line, biram agent Telefon diýip ýok bir zat bar. Onuň üçin bilemok. Ýöne şunda bir zat bar, seret. Ýöne bir gün şo hukuk sapagy mollum telefonlary aldy welin, telefonlary aldy, şonda-da bir mol bir okuwçy gygyrdy. Sen meň telefonymy almaga hakyň barmy, nämemi, näme gygyryp başlady. Soňra mollum çyk klasdan kowup masgara masgaralap-da, baraý çyk klasdan onuň ýaly öwrenesiň gelmezse diýip kowup goýardy. Ýaňky gün bir sagat Geçip-geçmäkä ejesi, Sen meň gyzymy näme üçin klasdan kowýaň diýip, mugallymam düşündirip otyr. Seniň gyzyň şunýaly etdi, telefon oýnaýar. Oýnasyn telefonyny Allany kowmaly däl. Ýalňyş yzyndan gürrüň edelim-dä. Ine, men saňa aýdaýyn. Ine, naprimer, Gaýe özüniň hak-hukugyny bilýärmi? Ine, aýtdyň-a sen, döwlet öwretmäne hak nemesi ýok, ol boýnundan basyp öwretmeli däl diýdiň. Gaýe ýa-da hökümet işgärleri bilýärmi öz hak-hukuklaryny? Näçe sanysy bilýär? Diňle, olar bilmese sen bilmeli-ä, dogry dälmi? E, Tamam da sen bak, olaram haçan bilmeli, sen bardyň olaram bilmeli. Türkmenistana Olar soňky hökümet gezek? işgäri, hökümet teslim edip otyr olar. Hök, hawa, hökman bilmeli, indi diňle bir minut. Ine, olar bilenok diýip, sen bilmezlige galmaly däl-ä, sen osnownoý bilmeli olardan. Çünki olar seň üstüňe basanda sen özüňi goramagy bilmeli, dogry dälmi? Ol-a bir Bilmeli-dä, indi Sen garşyňdaky haçan adam baryp seret, gaýtdyň-aý Baky? garşyňdaky. Dogrusyny Seret, aýt, men saňa haçan bir baryp zat gaýtdyň iň soňky gezek? Men iň soňky gezek 2013-de baryp gaýtdym, 3 aýlyk. 4 2000 aýlyk, awa, 4 aý men boldy. 2000, awa, 2000, Ine şo, ine 2023-de seret, baryp gaýtdym. 4 Awa, aýlyk baryp taksa gaýdamda, mündim. neýse, boş ver. Mümkin bolsa 2013-de üýtgän zat kän. 2019 bilen 2018 hem meňzänok. Men 2023-de baryp gaýtdym. Dälese ýalan bolsa aýt, ýalan diý, özüňem Aşgabatda ýaşap ýörsüň. Aşgabatda göni dostawka etýärler maşyny. Diňlänoklaram. Ýöne welaýatlarda, men saňa göni aýtýan, primoýam aýtýan, taksa mündüm-ä, obyçny taksi. O hökümetden rugsatsyz taksi etýärler-ä. Näme diýilýär-aý şo taksi? Korsan taksi diýäýin, indi sen düşünjek. Hawa, şoňa mündüm welin, gaýy saklady muny. Ä, bir muçjym häzir halletdän diýdi. 50 manadyň barmy ýanyňda häzir men saňa baryp berjek. Näme üçin berýäň agam, narşat etmediňmi wroje bi diýdim. Äý, näme edeýin-aý, gidişip biýde kellämi agyrdyp diýdi-de, ýaňky o şeýle açylyp ýapylýan kitap bar-a, neme kitap diýende, prawa ýalyk bir zat bar-a. O men nemeler, polisiýalar şeýdip udrusteniýany görkezýär, şony aljak zady bar eken, arasyna 50 manat dykdy dany berip goýberdi. Indi şu ýerde kimiň günäsi? Dälese, senem Türkmenistanda Marzada kän gezýäň. Ýalanmy şu zatlar? Ýok, o zatlar ýalan däl. Men ýalan diýemok jigim. Seret, prosta bir zat bar-da, men seň diýýäniň Ýagny döwlete özüň hödürläp, wzýatka bar diýmeli däl. Özüň hak-hukugy bilmän, hak-hukuk islemeli däl. Ana gysgaçasy baky, dogra dogry diýmäge başar-da, bratkam. Ýok, men ýalňyş diýemok, men saňa dogry diýýän. Seret Ha, diýme, bak, ha, diý. Diýme, başarýan. Seret, men sana şuny bir zat aýdaýyn. Men ýaňy aýtdym. Iki sany gaýyny işden çykartdyrdym. Pul sorany üçin. Birem e, woýennydan ýokary wezipeli, ýokary wezipeli birazjyk nähili diýeýin. Boş ver, karoçe, naçalnik diýen ýaly bir zat düşün. Şon ýaly adamy işden çykartmana siktir et, 3 ýylam türmede ýatyp, mal barlygyna-da e, paçti e, 500 mü, näçe sany goýuna-da el goýdy şoň hökümet. Lişni meň üstümde bolan zat. Seret baky, Dur diýmek, indi diýmek. maksat kesme, Hakyňy kesme. aýlasaň, hakyň bar. Maksat Bor. kesme. Kesme. Indi men men pul tölemedim diýip hökümete pul tölemedim diýip bu diýmek däl-ä. Halk e, men özüm akkuratny ýaşaýan, ýöne halk näme etse şony etsin. Onýa bolanok maksat. Diýmek, seret, men az on kişiden biri bolsam, e, beýleki sekiz kişem e, şikaýat edip duran bolsa, diýmek bir zat bar bärde. Ýagny boş ýere ýaprak düşmeýär agaçdan. Neme, Baky, Maksat jan, haýsy ýurtda ýok kemçilik, haýsy ýurtda ýok aktiwist? Hemme ýurtda bar, ýöne e, ýurtlar, naprimer, düzeltjek bolýarlar şony, başga ýurtlar, mesela aýdaly, Köp nemesi bar. Prostoý bizleriň primer alamda ýollarymyz bile neme bolup ýatyr, çöküp ýatyr. Bolmasa Türkiýe, türkden geçen tyrlardan näçe ýol üçin pul alynýar bilýän, milliardlar alynýar. Şuňa soňky soragy berip çykaýyn-da, menem giç boldy. Gelnimem ýatyr, ýalňyş düşünmäň. Paslen sorag Baky, ýes, można. Baky. Ikinji klasyň Sen soraglary maksat. Ýok, ýok, ikinji klas däl, ýagny durmuşyň soragy. Sen üçin ikinji klasdyr, ýöne durmuşda geçýän soragda. Türkmenleriň osnownoý kellesine gelýän zat-da, näme sen bu basdyrdym diýdiň-ä, dogry dälmi? Hakymy aldym diýdiň, dogrumy? Aldym. Seň tanşyň bardymy, dany ýa kelläň bardymy egniňde? Ha, ikisem bardy mende. Ýöne köplenç kellämi ulandym, iň soňunda koneçka gelende tanyşy sokdum orta. Ýagny kelläňi ulanaňda bitmejek zatlar bar. Bit kelläňi ulanyp bitirmedik näle diýsemkä? Bitiren zadyň känmi ýa tanşyň üsti bilen bitiren zadyň känmi? Evet, maksat. Türkmenistanda näçe kişi bardyr bilemok. Ofisialny 6 million kişi bar. Soň? Ýok, adam sanyny aýdamok. Mesele Türkmenistanyň kanun kitaby bar-a, şony bäş barmagy ýaly bilýän näçe kişini tanaýaň Türkmenistanda? Men-ä ýedi-sekiz kişiniň üstüne geçirip bilemok. Men şuny Orsýetiň kanalynda görüp utandym. Öz-ä uniwersitetde okap otyr, uniwersitet öwrenjisi, prokuror bolmaly. Orsça nihuýa bilenok. Men ondan soň utandym ýagny. Ýagny türkmen studendem beýle bolýar eken-eý diýip. Bolýany sözümiň soňy ana şol. Bar sag boluň. Size dur maksat size Öwrenmejek adam hiç ýerde ýaşuly öwrenmeýär. sorag sorapdyr. Beýle ad adalatly ýurt diýip diýe otyrsyň diýe bolsaňyz diýe. Hä, dur ýokarda prezident bilen patyşahyň tapawudy näme diýip soraýar. Patyşa Patyşahyň näli näme tapawudy bar diýe. Şony kim aýdyp Patyşa bilýär diýe. patyşa hemişelik oturýar. Ýöne biziňki hemişelik oturmady. Üç gezek hakyny ulandy, üç gezek oturdy. Üçünjiden soňam saýlaw geçirdi. Isläp baryp saýlawa gatnaşyp bilerdiň. Konstitusiýa boýunça-da üç gezek saýlaw Iki gezek saýlawda näme gazanyp konstitusiýa boýunça? Üç gezek okap göräý. Üçmi? Ha, bilemok-da. Okap gör. Konstitusiýa Ýöne boýunça üç gezek prezident bolmaga haky bar. Üçden soň bolmaga haky ýok. Ha, biri gelip ondan soň täzeden dalaşgärlige baş urmaga bar. Ýöne üç gezek yzly e, üç gezek yzly-yzyna gidip, dördünji gezek konstitusiýa boýunça prezident bolmaga haky ýok. E, tamam ýöne Ýalan häzir bu indi e, prezidentlikden aýrylan soňam mejlisiň başlygy boldy, ýene bir zadyň başlygy boldy. Häzir ýene prezident a ýurt daşynda ýene häzir Türki Jumhuriýetler Srednýa Aziýanyň prezidentleri toplanyşdy. O taýda näme işi bar onuň? Mejlisiň me, me, e, Bir bir birinjilik bilen baky bir stolda ýalňyşdyň. iki kişi oturyp Mejlisi bilmeýär. Mejlisiň başlygy kim şu wagt e, Baky? Atasy dämi Berdimuhamedow dämi Halk Maslahatynyň başlygy? Ýok, Mejlisiň başlygy kim? Halk Maslahatynyňkyny bilýän tüzelem. Olam şu hemmesem şol, häzirem şu Serdar däl. Serdar prosto kukla, ip bilen oýun oýnaýar, çekilýär sagdan sola. Aý, Ýalňyşýaň, ol ýalňyşýaň, ol ol ýalňyşýaň. a, ol seň pikiriň ýöne Mejlisiň ofitsialny başlygy kim diýip soradym-da, sen Bilemok, başgaça men jogap. tanamok. Tanamok, ýurduň içinde däl-dä men bilýän, ýurt daşynda. Alsalar ýurduň Ýurduň içinde bolsam aýdyp bererdim. Neme-dä Baky, Mejlisiň başlygy bir aýalmyka diýdim-de şondan-da. Hä, bilemok, tanamok. Indi Halk Maslahatynyň başlygy diýelim-de. Halk Maslahatynyň başlygy diýseň, hä diýjek, Halk Maslahatynyň başlygy özüni hödürledi. Ýagny makullaýaňyzmy diýip, onda-da gürledi. Maksat Garşy sen barmy diýdi. bir zat aýdaýyn. Prezident bilen bir ara gelip gördüňmi hiç? Ýa-da prezidentiň e, prezident bir ýere gelende şoň öňünden taýynlyk görülýär mesele 3 gün, 4 gün, bir hepde öňünden. Men saňa dogrymy aýdaýynmy Baky? Aýdaý. Ýol ötene, ha. Ýol ötene çykdyk. Çäre boldy. Şu wagtky ýaly ýadymda, mugallymlar bizi ir alyp gaýtdy, soň şo gün aňardakylaram gygyrdy, näme üçin daň bilen okuwçylary getirýäňiz bärik, näme köseýäňiz diýip. O wagt biziň direktorymyzyň günäsi, bir-ä onunjy mekdep, birem 23-nji mekdebiň günäsi, direktoryň galan okuwçy soň geldi bizden. Şonda gowy ýadadym. Ýolötende bir zat açyldy şo wagtlar. Şonda ba geçip gideninem bilemok-aý dogrymy aýtsam. Birinji prezidentde öňüne çykyp goşgy aýtdy. Onda-da näçe dollar berdi? 10 dollar beräýdim. Bolýar, Neler seret nemeleri bar, 10 şartlary dollar. bardyr mesele. Sen ine şo ýaňky aýdyşyň ýaly prezident geçip gideninem bilmeýäň, onuň daşynda ýene bir zat bar. O näme üçin getirdiňiz? O sen takoý aýdyp berýäň bara. O näme üçin getirdiňiz? Äý çagalara ezýet çekdirmeli däl ekeniňiz Ýa zat diýip. Üç durmuşdan gün aýdyp berýän men. üç gün gidip ýatan okuwçylary bilýän men. Üç Näme? gün gidip ýatan okuwçylary bilýän. Halda ýatdylar pahyrlar Ýa bilýäňmi şo men üç gün prezidentiň ýatdym ýören oturan halysy bar däl şoň ýa içine men girip ýatdylar. saýda. Prostoý Neme? bulka berilýär. Men saňa aýtdym-a çärä git. Bolýar Baky Berese men bir munçuk. Men çärä çykdyň diýdiň-ä şu wagt Baky dogry dälmi? Çykdyň öňünden. Çäre manyda men başgaça çykyp bilemok öňünden. Çärä çykdym diýdim bir gezek. Olam ýol etende bir zada açyldy ýadyma düşenok. Şonda ir bilen ertdiler ýadaw galymyza. Geçip gitdi bilemogam geçdi. Geçdi diýdiler hä diýip galdym boldy. Ondan soň on bäş minut geçdi boldy ýygnaldy. Men-ä göni geçdim ýüregim bulandy. Maksat, Ýani yssy evet, neme etdi. men watansöýer zat diýýän, patriot zat diýýäňizde siz öz araňyzda. Patriot bolup bilersiň. Ýöne şuny ýaly bir zat bar. Hemme kim hem patriot. Ýurt meselesi bolanda menem neme ederin. Daže sen özüň bilýändirin men aktiwistleriň köpüsine şu soragy berenimi bilýändirin. Eger uruş bolsa Berdimuhamedow çagyrsa gidýäňiz gideňizokmy diýip sorandyryn. Sorag jogaplaryň içinde köpüsine sorandyryn şuny. Seret şuny ýaly bir zat bar. Seň Ýurt pikiriňçe indi seret soradyň-da. durup Seň bilenok. pikiriňçe haýsy näçe prosendi gider? Men biriniň adyna Sen gürläp adam bilemok, ýöne men giderin. O tarapyna Men arkaýyn bol. Ýöne prosent diýdim. Ýok, näçe prosent diýdim men. Adyny tut diýemok. Türkmende Raznitsa gaçan ýežde. ýok, şu güne çenli gaçan ýok. 95 prosentiň gitjegine ynanýan men. Erkeklerden aýdyp otyryn. Aýallar hem gidýär bizde Men men şuny türkmenlerden diýemok dogan. Diňle Baky, aktiwistlerden näçe prosent diýdim. Sen aktiwist türkmen dämi, olar halk dälmi? Sen nähili gürläp otyryn? Seret ine şuň üçin düşünişmeýäňiz siz. Aýrymçylyk etmäň. Düşün, sen ýene-de düşünmediň-dä, men aktiwistler diýip, özlerini aktiwist diýer ene, bizem halk anna, dogry dälmi? Senem Dogrymy? halk, olaram halka. Hawa. Şo aşaky gelip onda halk duşmany diýende sen näme üçin bu sözüňi diýmediň? Sen onda gowy diňlemänsiň. Men näçe gezek aýtdym. Eý, duruň, şu mes Dilber Abalakowany daşlanda men aýdypdym asnamnoý, duruň. Onuňam häzir mesele häzirki prezidenti goldaýan bolsa, diýmek diýdim, o Azat Haýytbaýewiň efirinde aýtdym ýalňyşmasam. Şo prezidenti goldaýan bolsa, diýmek onuň häzirki prezidentiň politikasy munuň göwnüne ýaraýar, şonuň üçindir. Ýöne bu diýmek däl-ä, sen ýigrendiň, olam ýigrenmeli diýen zat ýok hiç ýerde zat diýip men näçe gezek Şol aýtdym. zastawyda etýänlerini bilýäň özüň. O indi aktiwistlere galan zat, oňa men neme edemok. Ýöne her kimiň bir özüniň görüş açysy bardyr, maksat sen ony düzeltip bilmeýäň. Mesele men dogrusyny aýdyp bilýän mesele köp zadynda indi köp zadynda diýende gideti bir 20 prosentini dogry etdi diýip aýdyp biljek. Ýöne galanyny ýalňyş etdi mesele. Aşgabat politikasyny halamok mesele aýdaýyn. Ýa-da Türkmenistan üçinden näçe sany tyr geçýär. Olardan näçe pul alynýar bilýäňmi? Olardan alnan pullar aslynda ýollary oňarmaly. Näme üçin ýollar oňaryksyz? Dünýäde iň bispantow ýollar bizde. Sen Afganistanyň ýollaryny bir gör-ow, bizim Aşgabadyň ýoly ýaly. A bizde çölüň içinde maşyn ýuwdurýarlar tyrlary saklap. Aý, bolup biler men tyrda süremok men saňa ýalanam diýjekkä dogram diýjekkä o ýerini bilemok. Soňky soragyň Türkmen aga ol konstitusiýa diýýär özüne görä diýýär täzeleden diýýär üýtget üýtgetmäge diýýär haky barmy diýýär konstitusiýany özüne görä üýtgetmäne haky barmy prezidentiň? Ýok. Hödürlemäge haky bar. Hä? Hödürlemäge haky bar. Hödürledik adamyň näçe sany dört sany göti pampersli ýaşuly. Ýok, Ola näme hödürlemäge gürleşip oturanynam habary ýok. Maksat Ýok. bilmedik zadymy aýtsaň bolýa diýsem. Imенно Ýok, bilen zadymy düşünmediň. Sen maňa sorag berdiň, dogry dälmi? Üýtgetmäge haky barmy diýdiň, dogry dälmi? Hödürlemäge diňe prezidentiň däl, halkyňam haky bar. Dogrumy? Bolýa, halk halk kabul edenok. Kabul etmesin onda olam. Ine, ýurt daşynda iki milliona ýakyn halk ýör, olar halk dälmi? Ýok, men iki milliona garşy diýýäň-dä, dogry dälmi? Iki millionyň gijete müň sanagy çykdymy men garşy diýip? Belki bu gün çykanok, belki nirden bilýäň, ertir bir gün çykýar. Ýa-da Çyksa içinden aýyrlar-da. içinden Düşündim nägile indi. bolup ýören bardyr. Meselem, men-ä Ýok. bilýän nägile bolup ýören bir sürü bar. Ýok, Prosto bardyr. bizim Ýöne studentlerem nägile görkezdimi? bilýäňmi? Eme, Studentlerem Baky nägile. seň çagaň boldy-a dogry dälmi? Dogry Hawa. dälmi uly oglan sen? Çagaň aglamasa emjek berlenok-a şoňa dogry dälmi? Ýa bu soň aýdyber ana. Aglamadyk Dogry çaga dälmi? emjek ýok. Hawa, hawa. E boldy-da soragyň jogabyny berdim-dä menem saňa. Hä, sen diýýäň onda halk çyksyn eline baltany alyp, elmi ýaman, belmi ýaman diýip, hä? Ýok, istesin hakyny. Her kim istemäge mejbur, men istemesin diýemok-a. Ýöne ýurduň daşyna gelip, ýurduň daşyna gelip, Dur, indi dur, ýekeje minut. Onda senem çykyp aktiwist ýa-da hökümete garşy biri gürläp oturan bolsa, onuň garşysyna gürlemäne hakyň ýok, Maksat. Dur bir minut. Hökümete garşy gürlemäge haky ýok diýdiň, dogry dälmi? Men ine hökümete garşy gürläňde, sen türkmençe gürleýäň-ä, dogrymy? Hawa. Dogry dälmi? Fransuzça Hawa, gürläňok, dogry rusça gürlemäge gürläňok. gerek ýok, aýdyber, eşidip otyryn. Ha. A men şol başga dilde gürleýänlere gürleýändirin men. Ýok, sen hemmesine garşy çykýaň. Meselem, biri hökümeti tankytlap oturan bolsa, Heý, näme Ýok, asuda asmanymyz, gül ýaly tankytlap ýurdumyz bar, oturan. zat diýip çykýaň. Baky sen meň bir gün meň efirimi gördüňmi? Görýän men seniň efiriňi. Ýöne sen aktiwistleriň hem nemesine ýa-da hökümeti tankytlap oturan biriniň çykyp neme edip başlaýaňda bilýäňmi? Şoň efirini bozýaň ýa-da çykyşyny bozýaň ýa-da zat edýäň. Ýurtda sen Ýalan näme bolsa. Ine, häzir Ýalan. prosto ine. Meň efirimde oturyp aýdyp otyrsyň mesele. Näme üçin hakyň hak hakyny talap edenok diýen. E sen hakyny talap edip oturan öňüni kesip otyrsyň. Ýa-da sen Meselem, sesiňi çykarma. Dur bir minut. TikTok o däl-a, Baky. Hakyňy talap etjek bolsaň, ilki bilen hakyňy iýen kim sen? Seň bahanaňam TikTokmy? Ýok, dur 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 dur. Hakyň bor TikTokda diýeli, hakyňy iýen kim? Kimiň hakyny? Ine hakyňy talap etmeli diýýäň-ä, hakyňy talap etseň, ine ýurtda bolanok TikTokda bolýar diýýäň, dogry dälmi? Kim, meselem, lýuboý adam bir işgärden jany ýanýar, dogry dälmi? Işini bitirenokdyr, ýa ýalňyş hereket etýändir, ýa-da wzatka alandyr, kän pul berendir, göti bişendir, dogry dälmi? Talap etme. Hawa, sen ilki bilen şondan başla-da. Gönümel ýokaryk çykyp bilmeýär, basgançak çykylanda Çünki merdiwandan çykylýar Maksat, adam. men saňa bir zat aýdaýyn, seret, geçen ýylmy şo aeroportda korrupsiýa bilen tutulanlary neme etdiler? Basdylar. Şu şu ýyl öýtdän ýalňyşmasam. Şu ýylmy? Aý indi haçan bolan bolsada indi wapşe Serdar prezident bolandan soň şo zat bilýäňmi näçe ýyldan bäri edilip gelýän zat aslynda. O häzirem edilip gelýär. Meselem Marydan biri bardy adyny berjek gel. Marydan liçno men öz gözüm bilen görüp bilen zatlarymy aýdaýyn häzir saňa. Pul gelýär. Biri bar diýýäň näme üçin adyny bereňok? Adyny beremok çünki. Soraň, soraňyzda prezidentden soraýaňyz adynam bereňiz. Dur indi dur sen gepimi diňle. Şol adam gelýär meselä bir ara marylylar kän ýurt daşyna çykarmana çykmaga başlady. Sebäbi şo çykarýady. Näme edýär bilýäňmi? Kişiden 1000 dollar pul alýar ýurt daşyna çykmasy üçin. Soň mesele günlük 25 adam çykaryp bilýärdi. 25 adam günlük hesapla çykaryp bilýär, arkaýyn çykaryp bilýärdi. Hiç hili pul harjaman. Ýöne aňyra aýda Goçak efir edäýdä kyn bolmasaň. Nähili? Goçak efir edilýär-ä. Şu O aşakda näme bir bolýar? sorag Goçagy berdi näme? hata. Uly efir edilýär şuny. Nastroýkadan. Äý, şuny görkezjek boldum-la. Äý, dogan, men hakymy islämde görünýärmi şu arkamdaky? Baky. Gör, ýok, bilem azy görnenok. E, Karoçe, seret. Sözüň bol. Ýöne Nähili sorag kesýän, gördüňmi? Gördüňmi? Diňläp Ýok, bileňok. ýok, Sebäbi ýok, pardon, içinde özür bolmaz dilerim. zatlar. Pardon. Ine şuny görkezjekdim. Ine men hakymy isleýän. Indi şeýdip isleýän men hakymy. Görünýärmi indi Baky? O näme? Görünýär dämi? Hakymy islemeli adamdan. Görünýär-de, näme, nämäň nemesi? Menem 50 sany peçatly kagyz çykaryp görkezip bilýän häzir. Ýok, bir ofitsialnyý peçada sen gowy bilip otyrsyň. Ene nemeden alyp göräýine şu zatdan. Görüp bilýäň ony mesele däl. Poçta nomerini Nämäniň haky bu? Şuny aýda, nämäniň nemesi delasy? Eýýäm meň öz hakym, dogry dälmi? Dogrumy? Ýa işte menem ony ýa kän çykaryp bilýärdim-le wagtynda näçe konteýner çykarybam ýakdyk biz ony ýa bilýäň. Ýok, men farşiwka çykaramok, men realny soranym görkezdim. Farşiw Soň diýemok, aýdyber. originalyny çykaryp ýakdyk. Hmm. Boldy aýdyber indi. Ýani diýjek bolýan şu aeroportdan adam geçirýän adam bar-a, kişi başyna 1000 dollardan aldymy? Getiribem ýegenlere berilýärdi pul. Ýegenleriň lişni eline berilýärdi bilýäňmi? Şol adam aýlyk 25 müň dollar pul bermelidi. Meselä düşün onuňky ýaly näçe kişi bardy aeroportda. Men diýjek bolýanym. Sen aýdýaň-a, äý prezidentiň habary ýok, onuň habary ýok zat diýýäň. Prekrasny habary bar. Ýaman gowy habary bar. Ine häzir Çärjewdäki, sen habaryň barmy Çärjewdäki demir ýol gullugymy nämesi şo demir ýol nemesi-de edarasy. Bir ara sobstwinny satyldy şo bilýäňmi? Näçe paçti bir million dollara satyldy sobstwinny. Bir ýyl bolmanka-da yzyna aldylar şony. Ýok ondan habarym ýok. Satdylar soň alan adamam basyp ondan soň yzyna aldylar düşündiňmi? Ýöne alan adamam gazanjagyny gazandy koneçne. Korrupsiýa bilen. Dogrudan? Korrupsiýa bilen basdylar, bolmanda-da özi satdylar-a. Näme üçin döwletiň nemesini satdy? Sen e, birinjilik bilen ha şatlygyň üstüne däl, ol başga ministriň e, başga bir zadyň üstüne düşündiň. Özüm bilýän men kime näme edenimi, men açyklamak zor e, zorunda däl Näme bärde. şatlykmy? Ha? Şatlykmy? Ýok, biziň derdimiz Şatlyk däl, ýaňkyny Şatlyga ýazandyryn öýtdi. Şatlygyňky dawno gitdi, ýerine bardy. Nesip bolsa şu wagt derňenip otyr oň göti. Soň aýdyber. Dilber, soň Karoçe kim Wagta, çykmaly? ýatalym. Saňa näçe aýtsamam ertir ýene gelip aýnysyny edersiň. Ýa men senlik aýnysy däl. Baky sen meň e, nämä taktikama hiç hili düşünmediň. E, Men seniň bir taktikaňy gowy bilýän. Siz öz araňyzda urşan bolup zat edip. Ýa ol e, seň ol seň ponýatiýaň, hemem Şatlygyň ponýatiýasy. Men hiç zat öz aramda urşup, halkyň, e, pardon, halkyň ýanynda urşup öz aramda-da gowy bolmak meň harakterim däl. Birinjilik bilen men Şatlyk bilen öňden bäri wražda edip gelýän. Meň ýöne bir häsiýetim bar. Eý, indi bir dawa diýsin, zaýbal boldum, boldy edeýin-aý diýip, şeýdip neme etýän, onda-da nerwa de, äý, eje. Dowammy, dowam diýip gitýän. Sen, seň taktikaň ýok. Seň taktikaň bolsa näme ederdiň bilýäňmi? Hiç birine garyşmazdyň. Hiç bolmanda aşadan oturyp diňlärdiň ýa-da hiç garyşmazdyň ýa. Iň gowy taktika budur ýadyňdan. Hawa onyň dogry. Ýöne nähili düşündirsemkam. Öz bähbidi üçin, indi seň bähbidiň üçin halka eýdeli beýdeli diýeňoga dogry dälmi? Öz pikiriňi aýtýaň geçýäň. Dogrymy? Dogry dälmi? Hawa. Ýa eýtmeli ýa beýtmeli diýýäň. Ýa prosto pikiriňi aýtýaň. Geliň ediň, geliň hakyňyzy isläň, geliň şu ýeri hak islenýän ýer diýeňoga dogry dälmi? Gelse goşýaň. Gelmese öz pikiriňi aýtýaň, soň prikollaşyp oturýaň, dogrymy? Hawa. Indi ara Ýöne tapawudyny sen, bildiň-ä. sen, sen ýöne indi seret, ony sen meň eden zadymy aýdyp berip otyrsyň. Ýöne sen özüňi aýdyp ber-ä, sen iddialaşyp oturýaň bärde. Ýok, Men on näme ýaly däl, üçin şun ýaly, ýok, şun ýaly däl diýip. Sen spora Men girýäň, bilen men iddialaş giremok. men Meň men üçin e, seret atalar mende nähili düşünje bar. 50 kalib e, oky bilýäň-ä, patron karoçe. 50 kalibralyk bilen 9 kalibralyk bir-birine denk gelmeýär. Denk gelenok, Indi boldy, ony ýaryşdyryp oturamok men, sidik ýaryşa giremok. Düşünmediň, bra, men ýene-de aýdyp otyryn. Men prosto öz bähbidi üçin, seret, öz bähbidi üçin orta çykyp, geliň, ýüzüňizi açyň, ýa hakyňyzy isläň, aý siz isläňizok, aý şoň üçin bolup dur, aý näme, men on ýaly diýemok. Hä, hakymy isläp bilemok, git iste, öz ýurduňda iste. Akkuratny kak zakon boýunça iste diýen. Men o aktiwistler ýaly halky gorkup edemok. Tamam. Isläp Men bol. bärde bir zat açyklajak onda. Ha, isläp bolýa Men diýen. men Bak istejek. diýmedimi? Ha. Ýo, men istejek. Ha, Men men istejek. diýmedim sen imенно şo ýerde Türkmenistanyň bölündi. Türkmenistanyň ýaragly güýçleri ýa-da milli howpsuzlygy ýa-da içeri işleri mesele. Serdar Berdimuhamedow bu YouTube'a-da goýulýar. Arkaýyn diňläp bilersiňiz. Mary welaýatyndaky e, Hany soldat ýok, soldat ýetişenok diýýäňiz-ä. Mary welaýatyny welaýat waýankomy we bir-birden etrap waýankomlarynyň onda hemmesiniň naçalniklerini üýtgediň. Sebäbi nähili taktika şu. Gulluga gitjek oglanlary biz sizi gulluga alamyzok diýýärler. Soňundanam aýdýarlar karoçe 300 dollar berseň gulluga gidýäň diýýärler. Bolmasa-da alamyzok diýip oýalaýarlar düşündiň. A gulluga gitmejek oglanlaram biz seni gulluga almaly bolýas. Aşgabatdan prikaz geldi zat diýip sokýarlar. Eger diýýär galjak bolsaňam diýýär 300 dollar berseň galýaň diýýärler. Ýa ine muny ýaly edibem sokýarlar. Ýaňy diýdim-ä bir sany waýennyý ýokary wezipeliräk biri girdi diýip. Ine şo, ine şon ýaly ýani ýagdaýlar düşün. Ýani Türkmenistan hökümeti korrupsiýa ýok bolsa onda bularam temizläň. Ýani siziň eliňizde galan zat. Ýani men birini aýdyp berdim. Wela e, Lebap welaýatynda denk gelmedim, ýöne Maryda denk geldim. Sebäbi Türkmenistanda korrupsiýanyň iň ösen ýeri Mary. Welaýatlara deňeşdirende. E, Lebap welaýatynda-da gaýylardan alyp bilersiňiz mesele. Gaýylar gowy pul işleýär Lebap welaýatynda. 30 müň dollar berip-de gaýy bolmak bar, 50 müň dollar berip MHM-iň işgäri bolýarlar. Gowy zat taktikalar. Ýani neme ediň? Ýa-da 1000 dollar berip, 1000 dollar berip işini bilmedik adamlary demir ýol gullugynda karoçe müdür edip goýýarlar, ýene bir zat edýärler. Ýani birazjyk araşdyryň demir ýollaryna prowadnik mesele. Prowadnikler mesele 10 müň dollar berýän prowadnik bolýaň, bilet satyp bilýäň arkaýyn 1 milliondan, 300 müňden, 500 müňden. Ýani maksat Seret men saňa bir zat aýdaýyn Maksat. Seniň häzir edip oturan Maksat Baky. Maksat diňle, seniň edip oturan işiň şu, iki sany çaga bar, 18 ýaşyna geldi. Ýöne o oglanlaryň biri 14 ýaşyndan bäri maşyn sürüp ýören adam. A beýlekisem 3 aý maşyn sürmäni öwrenýär-de, ikisi nämä barýar? Prawa okamana barýarlar, ekzamenini tabşyrmaly. Indi bular haýsy sen professional maşyn sürüp bilýär? Ýok, haýsy professional maşyn sürüp bilýär, gowy maşyn sürüp bilýär? 14 ýaşyndan bäri sürüp ýören, dimi? Dogry dämi? Ýagny seniň hem ýaryşdyrjak bolýanyň bu. Öňden içinde ulanan adam bilen soňundan gelip bir zatlar ýaryşdyrjak bolýaň Maksat. Hakydan men ony diýemok, sen düşünmediň, diňle, aslynda indi seret, seňle şu wagt men gürlän däldirin, ýok Baky ýalňyş etýäň on ýaly etme diýen däldirin, ine etmeli zady şu, düşündiň? Kim alýar wzýatkany, kim näme etýär, O wzýatka bar Maryda. Öý serediň-eý, pylany alýa diýmeli. Düşünýäňmi? Men atlyk aýtma, welaýat waýankomyndan başlaň diýdim, etrap waýankomlary diýip aýdyp otyryn. Seret waýankomlaryndan aýdyp otyryn. Waýankom diýmek waýankomadyň iň uly wezipesi. Waýankomada obşi barlag goýberiň, esger näme üçin ýetmeýänini şo taýda bilersiňiz diýýäň. Barlag goýberiň diýýäň. Dogry dälmi? Dogry dälmi indi şu sözüň? Ýani men indi şuny prosta ana şon şon ýaly çykyş etse men hiç kime garşy däl. Ýöne gelip-de ana, Öý, prezident ýeriňden aýyrla, işiňe seret diýip oturmaly däl on ýaly. Вот именно sen şolara-da garşy çykýaňda Maksatjan sen şolara-da garşy Aý men olara garşy çykamok-ow, ýöne prosta diýýän zadym olara, diňle dost. Bolýa Maksat. Mesele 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 köp zat bar on ýaly aýdyljak Maksat. Men prosta aýdamok. Ýani gerek däl meň üçin. Men sebäbi maňa galsa men öz hakymy talap edip bilýän. Men öz şahsy meselem üçin, özüm üçin çykdym men. Men hiç kim üçin çykamok. Ýöne men halkyň tarapynda. Munam aýdyp bilýän. Ýani sen biri bir zat çykyp oturanda üstüne gitme. WhatsApp-yň ýa imo-ň barmy seň? Imo ulanamok men. Bolýa WhatsApp-yň barmy? WhatsApp-ym bar, Telegram bar. Bolýa haýsyndan habarlaşyp bilýäň? Nämeçe habarlaşyp men bilen? Bolýa bir haýsyny habarlaşyp bilen? Ýok, şu taýdan aýdyber. Aý, bärde aýtsam ýatyr ol adam şu wagt. Meň bilen gelen adamlar ýatyr şu wagt. Ertir men seni gruppa etjekden şolardan sora maksat hakyny näle isleýär diýip. Men hiç zat e, halkyň ýanynda bolmadyk. Seret, men saňa diýemok. Seret, maksat, sen sen gürleşip oturanda hemme zady özüňe şahsy alýaň. Men şahsy aýdamok. Men halk, halk diýip aýdamok. Ine, bolýar, diňle indi bir minut. Kabutda hemme kişi düşünýär, maksat, maksat halkyň ýanynda däl näme. Men elmydama halkyň ýanynda, ýöne men prosta isleýän zadym, bidüzgünçiligi ilki özümiz döretmäli, döreden bolsagam, şo bidüzgünçiligi hapa ýol bilen ýapmalyny aç arassa ýol bilen ýapaly. Meselem, O taýyk syçyp üstünden gum üstünden gum goýman şo boky aýyraly şo wapşe düýbünden aýrylsyn diýýän. Düşündiňmi? Şonuň üçin eý bolýar aý maksat. Daway Ýani neme sen sen maňa gaty gowy düşünip otyrsyň. Ýöne bärde Slawik sen aýtdyň aktiwistlerden halk gorkanok, halk aktiwistlerden gorkanok. Men aktiwistleriň nämesine garşy? Aý ana konsulstwa gitdik, guruldyk, näme etdik? Ýa-da ana Pylany basyldy, näme etdi? Iň bärkisi, ýaňy bir birem gürlemedi-dä, o patriot, neme, Baky, ýekeje söze garaşdym-da. Öý, oglanlar, gyzlar, ba, neme, Farhat basyldy, dogry, hakyny isledi. Ýöne hakyny ýalňyş dogry isledi. We wzýatkada näçe adamdan pul aldy. Realny şu zatlaram görenler bar, ýaňky o türkmen waýslara. Bilýän diýdi, adwokat bilen gürleşdim diýdi, dogry dälmi? Adwokadyna näme diýdi? Bir hat alyp gaýtdym diýdi. Şo hatdaky bar zady bolşy ýaly aýtsynlar. O hökümete sögündim. Ýa-da aý hökümete beýtdi, ana hökümet derrew ýygnaýa. Beýdip halky gorkak etýärler. Ana men şony düşündirdim. Farhat, men Farhat tutulan wagtam aýtdym, hä, gynaldymmy, gynaldym. Farhat prosto bir proýektiň kuklasy boldy, iýildi. O aradan çykaryldy, düşündiň? O iýilýärdi, o makaron Farhat, aradaky bir makaron iýdiler ony, boldy. Men saňa şony ýaly aýdaýyn. Farhat elendi, boldy. Farhat meň üçin ýok. Tutuldy, iýildimi, meň üçin ýok o adam. Hawa, Soňam aksi Farhat diýen adamyň, men saňa aýdaýyn, men tutulan wagtam aýtdym. Farhat diýen adamyň tutulyp, Aşgabada barandan soň üçünji güni hemme aktiwistiň adyny satdy. Telefonda, kompýuterinde näme bolsa berdi. Otkryty berdi. Men muny arkaýyn aýdyp bilýän. Berdi, meni urmaň diýen adam o. Men on, meselem maňa diýseler Azat Isakowmy Farhatmy diýseler men Azat Isakow diýerin. Soňuna çen mert durdy. Öleýin diýdi. Daže özüni öldürjek boldy. Şo oglany iki gezek öldürjek boldy. Özüni asjak boldy. Iki gezegem muny gorap oturanlar ipden alyp galdy. Şondan soňam domaşny arese goýup neme etmediler. Azar bermediler Azat Isakowa. Farhat iki gezek dubinka iýenden soň Satdy, düşündiňmi? Dubinka iki gezek diýende onýa iki gezek düşünme. Iýdi, daýagyny iýdi. Koneçno Türkmenistanda hemme kimi gürledýärler, onýany ýere gelende sen bara. E, karoçe gerakyl bolsaňam gürledýärler-dä gepiň aňsady. O ýere barandan soň. Ýöne Elinde subutnamaň Farhat barmy diýýäňiz-ow. Baky, sen Farhadyň jelasyny bilýän kişi bolýan bolsaň, şu Arslana düşündiräý-dä, Farhat wzýatka aldymy? Men Farhadyň öňki žiznini bilemok. Men aýdyp otyryn-a. Farhadyň soň tutulandan soň eden işini aýdyp otyryn. Hawa, Men öň delasynda nirde işläp nämeler bardy? Farhad Farhadyň delasyndamy? Maşenstwo bardymy? Farh maşenstwosyny bilemok seret. Farhadyň delasynda men şuny neme etdim. Prezidente sögmekden ondan soň nämeden gitdi? Ýurda karoçe nemeden saňa aýdaýyn. Näme bolýar şo tehditmi bolýar karoçe. Halky hökümete garşy hereket etdirmek ýene bir zat karoçe şon ýaly bir nemeden. Soňam üçünjisi nämedendi? Üçünjisini bilemok ýöne dogrusyny aýtsam ýatdan çykdy. Eşitdim ýatdan çykdy. Şu ikisini bilýän ýöne. Nemeden? Prezidente söýmeginden 5 ýylmy bir zat iýdi. Prezidente söýmekden 5 ýylmy bir zat Bir iýdi. 76 o Azat Taýypbaýew ýaly kemsitme, ondan soň näme bardy? Kemsitme bardy o statýada. Ondan soň Şo söýmek şo prezidente söýeni şo, kemsideni şo. Ýok, diňe sögünmek däl, diline öýkünibem kemsitmek bolanok kanun esasynda. Diňe O admiraltiýa diýip bolýar, o Azat Taýypbaýew tankytlanda Allah bolýar, o geçirýär. nemesi ýok. Ha? O bolýar, oňa hiç hili nemesi ýok. Dawa açyp biler, ýöne türmä basyjagyny sanmaýan o o normal o bolup bilýär ýer nemesinde. O tökemez indi. Ötürip tankytlap bilýän. Ýani Baky biri prezidenti goldaýar, biri gollanok diýip muny aýrymçylyk etmeli däl düşündiňmi? Men şony men seni aýrymçylyk etýän diýemok. Ýöne prosto gelene kozýol urup bilmeseň, görüşip bilmeseň kozýol mehemäň işgäri diýip ýa-da eýle diýip, beýle diýip Beýle oturmaly däl. Etjekmi, etjek diýmeli, etmeli. Bak, häzir men nähili bolsamam, men sen meň bilen abidaň bolsa, sen meni ýeriň teýinde tap, taparsyňam, görersiňem, gelersiňem duýdansyz, etjek zadyňam edersiň. Dogry dälmi? Sen ony neme, ony aýdanlara aýtmalyda, bilýäňmi? Kim diýen bolsa Aýdanlar şoňa diýýän aşakda Maksat. otyr şolaram. Şondan aýdyp otyryn. Neýse, saglygyň prosto senem Bu arada bir zat sorajak, dikkatymy çekdi. Sen dudagyňy boýa, boýaýaňmy? Köp zady bilýäň, köp kişi barada susýan ýerleriň bar. Ýöne bir adama dogry, men Myrat Kurbanow itden beter ýigrenýän. Ýöne hakly ýerlerinde, ine meselem, aktiwistler şu wagt özüni haksyz getirýär-de, ýöne gynansak-da, diňe Dilber Abalakowaň ýa Gunçaň ýa Maksat Mämekulyýewiň ýa-da Owadangözeliň ýa-da şuňa meňzeşleriň Farhadyň üstüne arza däl. 75% aktiwistleriňem arzasy bardyr o taýda. Ýani aktiwist Ony diýemde bilemok. Men seret meň gözümde mümkin bolsa, mümkin bolsa, mümkin bolsa propaganda edip gidemok ben bärde. 75% diýemde aktiwist diýip, o boldy polny aktiwistleri düşünmäň. Hemme aktiwist, karoçi, prezidendiň syýasatyna garşy gitýänleriň 75%-em bardyr şo taýda. 25% bolup otyrys biz o taýda. 75%-em özleri kömek etdi gitmesine. Myrat Kurbanowyň çerez nämeden beren, Kakamyrat Hydyrowam beren, ertesi günem gidip Farhat nirede diýip soraýan adamlara haýran aýlandy. Öz elleri bilen Ondan soň ertir Farhat nirerde diýip soramasy, ýagny gaty erbet bir hili somnitelnyý gelýär. Bolýa aýdyp bolduňmy? Gysa kesip aýtsaň. Sen bilýäň-dä baky şu zatlary Men aýdaňok-da. bilýän, men bilýän ony. Sen arkaýyn bol. Onuň daşynda şuny ýaly bir zat bar. Size pul bilen işleýänlerem bilýän men. Sen arkaýyn boluber. Onuň Näme? daşynda Näme näme? Pul garşyly pul garşylygynda işleýänlerem bar siziň içiňizde. Aktiwistleriň içinde size. Onlary sikdir et. Şu şuny nemede Murat Kurbanow diýen adamy meň garşymda temize çykarjak bolma. Eý şun ýaly adam, on ýaly adam diýip. Murat Kurbanow diýen adam. Çykarjak bolamok. Seret Aýt, Murat Kurbanow diýen adamyň Diňle, Diňle. haramzada diýen men saňa şu ýene-de bir gezek aýtýan. Ýöne bir ýerinde dogry sözüni gürledi. Sizem ediň diýen gürrüňi bar-a. Bilýäňmi? Sizem ediň diýen ýeri bar-a, bilýäňmi şo ýerini? Şo ýerini dogry-a. Diňe bir adamyň üstüne günä ýükläp oturmaly dälläni, özüňem hereket etmeli. Dogrumy? Ýok, Murat, seret, men saňa bir zat aýdaýyn. Murat Kurbanow diýen adam hiç zat etmedi. Men saňa aýdaýyn. Men Etdi dedikodusyny diýemok edemok. men saňa, ylgadam Maksat, diýemok. kesme, Sen diňle, näme ýalňyş öçürjek, düşünýäň gaýrat Baky? et, ýaman uzatdyň bara. Kesme, diňle, Aktiwistler üstüne gidýär zat diýýäňä, onuň üçin diýýän. Seret Murat Kurbanow diýen adam hak edýär. 200 adamy Murat Düşenow tutulanda 200 adamy Murat Düşenowy tutduran kim? Murat Düşenowyň ýanynda oturyp çykan oglan maňa gürrüň berdi. Murat Düşenow otursa tursa Murat Kurbanowa sögýär diýýär. Sebäbi tutduran adam Murat Kurbanow. Hawa, indi bir minut. 200 Men Türkmenistanda 200 kişi daýak iýdi girip 15 sutko ýene bir zat oturyp çykdy otdelde. Olaram 200 kişinem satan Murat Kurbanow. Adresleri, telefon nomerini, at familiýasyny Hawa, berdi. Murat Kurbanow Ondan wagtynda diýen Aşgabada-da baryp gaýtdy. Ondanam habaryň barmy onda? Ondan soň dur. Ondan soň Murat Kurbanow diýen Näme adamyň diýýäň onda? Dogry zady aýtýan bolsaň. Murat Kurbanow haçan Aşgabada baryp gaýtdy? Ony bilemok. Ýa Murat Kurbanow diýen adamyň seret, men bilenimi aýdyp otyryn saňa. Murat Kurbanow diýen adamyň näme üçin men çykyp soramda jogap berip bilmedi? Sorosdan 3 3 million dollar pul Men alandyr Murat hakynda. Kurbanowyň zaşitnigi däl birinjilik bilen. Dur, Men dur, diňle. Türkiýeden deport bolan haýsy maddadan deport boldy? Şony açyklasyn tonda. Ýa-da aýdaly, e, nemäni? Insan haklaryny nemesine guran Birleşmiş Milletlere gidip zat diýip menden başga türkmeni dinlemäň diýip näme üçin aýtdy olary. Men ine men nemem bu. Ýani Murat Kurbanow diýen adam hak edýär mesele dogany sürekli ýurt daşyna çykyp bilýär. Maksat Bolýar. onuň üçin Onda men şu sözüme ýalan diýäýde. Bolýar. Interesno. Ha, şu sözüme ýalan diýäýde. Bir adamy günäkärläp, günäkärlemesin diýemok, günäkärlesin. Özünde-de günä goýman oturmasy bolýarmy? Kim ama ony gitdeni şoňa aýtmaly maňa aýdan peýdasy ýok. Owo bolanok diýende näme? Näme üýtgeýä? Bolanok ine. Üýtgän zat barmy? Ýok. Üýtgeýän zat ýok, sen ýöne prosto öz efiriňde alyp etdiňdä şol oýnuňy. Ine seret ekranda efirimde alyp eden bolsam seret näme bar? Ekranda görüp otyňmy? Farhat Meýmankulyýew. Hä. Dur indi. Ine bu gapdaldan seret, o registrasiýadan geçip oturanda halkanyň içindäkini görüp otyrmy? Registrasiýadan geçip oturanda Farhadyň suraty Türkmenistana sagat ikiden soň gitdi zat diýdimi? Men polny habarym bar toň Farhadyň gidip oturan. Indi. Dur bir minut skrinşot edip göreýin görnenok ýogsa. Indi Farhat nirde diýip aýdýa Murat Kurbanowyň häli bu gün iddia girip otyr adam Türkmenistana gidip oturan surat Ýalan aeropordy. gürleýänini men bilip otyryn Onda Bakyjan men näme şu wagt näme bak edýäň? Ýaý Onda sen diňläňokda näme üçin men ýalňyş Ýok. düşünýän men saňa aýdyp otyryn-da. Aktiwistlerem şony sorap otyr-a, şony sorap otyrlar, Farhady näme üçin halk aldap otyn diýýärler. Halky aldap otyrsyň diýýär, dogry dälmi? Dogrumy? Men hak berýän. Bileň, aldaýar, ýalan gürleýär, menem bilip otyryn, haçan gitdi, näçede gitdi, näme statýa iýdi, näçe ýyl aldy we iň soňky sudy haçan boldy. Ýene-de sudy bar Farhadyň. Bu sud bilen dynanok intek. Eýýäm üç sud geçdi. Kabutda Türkmenistany neme etdiňe maksat bar. Bir hili Norwegiýa ýaly ýurt etdiňe. Hakykatdan hem Norwegiýa ýaly edip görkez. Eý semräp gidipdir Farhat zat diýen bolýaňmy? Näme semremedi? Ýene sudy bar zat diýen. Türkmenistanda bir gezek sud bolýar men saňa aýdaýyn. Bir gezek karary şonda berilýär boldy gitdi. Men iki gezek sud bolan 2016-njy ýylda o 90 kilo uyuşturucudan Ýok, 60 kilomy uyuşturucudan 90 kişini operasyon boldy. Bir ine şonda iki gezek sud boldy. Bolýa türmäň içinde sud bolanokmy? Türmäň içindäkini sen sen osnovnoý karar berlen aý türmäň içinde daýhanlaram bar mesela garaşyp oturýarlar armatura plotinsa çolap. Eger ýalňyşyň bolsa. Olaram sud edip bilýärler seni. Sen woroskoý neme bilen graždan halkyň näme üçin Ýok, garyşdyryp? düşünmediň. Woroskoý diýemok türmä barandan soň ýene-de üstüne delalar açylsa, žalba berilse açyp bilenoklarmy sudy? Ýa Üstüne ýok Türkmenistandan zat gürrüň edýän bilenoklarmy? Maksat, Türkmenistandan gürrüň edýän jan dogan bırak ýa. Goý efir ýapalym-da men rahat çilimi çekip ýatjak. Daže telefonda gürleşmeli adamlarymam bar. Ondan soň ýatjak. Ýa bul efiri goý ýöne ýöne sen prosto aktiwistleri gorajak bolýanda ýöne menem Myrat Kurbanowy gorajak ýaly etdiň. Men Myrat Kurbanowy aýdyp otyryn ýalançy haramzada özem Türkmenistana baranynam dokazat edenler bar ýutuba goýanlaram bar zat edenlerem bar ondanam habarym Maksat bar ýöne ýok sen diýýän. seret habaryň bar ýok diýýän o zady sen men indi öwrenip ýörüs. Mesela şuny ýaly aýdaýyn Murat Kurbanow sen 2005-nji ýylda 2004-nji ýylda o neme bilen kim äli Gazagystandaky Muraz bar-a puluny soýan adam. Ha onda Muhtar nemetde Muhtar dämi? Abylýazowmy, Abylýazowmy, oň bilen Türkmenistana getirip bugdaý satanlary, halky aldanlary, ondan soň Bilip o otyryn. trener ine şu taýda türkmen ogly bar. Ýa kim äli şo türk spesnaz Türkmenistan türk watandaşy Fransiýada ýaşaýar ýalňyşmasam. Türk asylly. Bolýa. Köp köp ýurduň spes Wzýatkany kime službasyna berip massa berýän wzýatkany adamly kime berip eğitim aldy çykanmy? zat etdi. O, men saňa aýdaýyn muny wzýatkanam Kakamyrat Hydyrowa berip çykyp gitdi Türkmenistandan, dogrymy? Men ony Gaçyp. bilemok, aýdyp otyryn, ony bilemok. Men ýaşym oňa denk gelen. Sebäbi Kakamyrat Hydy dur indi, sen ýalanyň şu taýda. Kakamyrat Hydyrow ýalňyşmasam 2001-de ýa 2000-nji ýyllarda çykdy ýurt daşyna. 2000-nji ýylda çykdy, hawa. A Murat Kurbanow 2005-nji ýylda çykdy ýurt daşyna, Kakamyrat Maksatjan. Hydyrow Biraz gowrak 2001-nji ýylda okatsynlar sizi. Näçede? 2001-nji ýylda çykdy Kakamyrat Hydyrow. Tamam 2001-de çykdy diýelim. A neme? Ýatmamy? 2005-de çykdy Murat Kurbanow. Ýok, Kakamyrat Hydyrow 2001-de çykdymy? Tamam da indi Allahym ýa Rabbim. Kakamyrat Hydyrow e, prokuraturada işlän adam. Murat Kurbanow onda kime korrupsiýa neme berdi? Rüşweti kime berdi? Puly. Özüne özi berdimi ýa-da Kakamyrat Hydyrowyň 2001-de portretine goýdy? çykmadyk bolaýmasyn Kakamyrat Hydyrow? Ýa Maksat, Men hadi kapat 2006, ýa. 2005 diýemok. Bir hili komediýa mı neme edýäň? Hangi kafa? Sizi gowy okatsynlar Maksat, aýt gowy ýetişdirsinler. Öňki öňki nemeleri taktikalary geçiň indi. Täze taktikalar bar, täze gelişdi. Ine, bir zat aýdaýyn-da, Programmist bolsaň-a telefonymy döwüp oturma, eliňe eltip bereýin şeýle bor, ýalňyş zatlary döwüp otyrsyň. Ikinjilik bilen meni birinji şu ýaşyma çenli hiç kim bir zat Ah ýaşuly. öwredenok. Men ogly ýaşuly görýäň dämi? Meni Siz okan wagtyňyzda şuny ýaly açyk ýatmaý araňyzda. Maňa maňa hiç kim hiç zat öwredenok düşünýäň. Ýöne siziň o. Aýryň o boş ponýatiýa dämaý bu biri öwretýä biri näme etýä. Men Dilber Abalakowany tanaýadym. Tanaýan näme üçin Dilber Abalakowa meň duşmanymyň duşmanyny. Şeýdibem Dilber Abalakow bilen tanşyp gitdim. O Dilber Abalakow muny et, ony et, ony et diýýän gyz däl. Maksat öz kelläň bar ýöne akkuratny hereket et. Özüňi çükür oklama. Çükürden çykyp bilmän oturma diýýädi. Gowy gyz sebäbi hiç kime ýamanlygy ýok. Düşündiň? Men o Dilber Abalakow bilen ýekeje O gezek hakynda-da görüşdim. gürlemäýin. O hakynda-da gürlemäýin. Boş ver, o mende galsyn. Ýekeje, ýekeje gezek bir ýerde görüşdim, olam realno bir bolnoýa şo nämedi şo Tahyr bar-a, narkoman. Ana şoň ýanyna gelip kömek etdi, ana şonda gördüm men Dilbar žiwoý, ondan soň men göremok, ondan öňem göremokdym. Bizlere on ýaly öz gruppaňyz ýa şatlyk ýa eýle ýa beýle diýmek gerekkä baky. Ýöne senem dowra dogry diýýän bolsaň, ak çem bolýa Kakmyrat neme Myrat Kurbanowyň soň gidenden soň üç-dört günden soň ýalňyşy üç, pardon, iki günden soň ýalňyşy başlady. Ýagny ýalanlary başlady. Iki gün, pardon, bir günden soň. Ýöne, ýöne. Karar ber, karar haýsy, näçe günde? Ondan öň, ondan öň. Neujeli normalno Näme men Türkmenistana goýberdi diýip otyrsyň näbaky? Töhmet atmak gowy zat dälmikä Ýok, diýýän. töhmet atamok, töhmet atamok. Seret, nämäni aýdýan-da indi öz Slawik aga bilen gürleşip otyryn häzir. Öň nämetide sekretny služba ýa agentskiý nemelere, MHM işe alanda gowy ýalan gürläp bilmeli. Ýetenekleriňden biri halkyň içinde graždan bolup ýörende gowy ýalan gürläp bilmeli. Soň ýene bir ýetenekleriňden biri reňk degişdirip bilmeli adam bilýän. Ýagny nirde bolsaň şo tarapda öwsüp bilýän bolmaly. Ine şon ýaly bolmaly adamlary neme edýätilerde alýatylar. Ýöne sen bilmedim karar berip bileňok şoňa bir geçmiş ýadyma düşdi bilýäňmi käbir nemeler okuwçylar. Men karar bermek öz neme öz pikirimi öz düşünjämi aýdyp bilýändim-ä dogry dälmi? Biriniň Dogry dogry. podçineniýesine ýöräp ýörmek maňa ýakanok bilemok sen podçineniýesine ýöreýäňmi kime otçýot geçmeli onam bilemok. Men-ä şu wagta çenli hiç kime otçýot geçemok. Atlandyrybam geçýän Nurmuhammet Annaýew, Eziz Mammedow, Hudaý saklasyn Alişer Sahatow, Abdylla neme nämedi şo? Abdylla soňam edil Baýka ýetip bilmeýän, ony-a bilýän men Amerika gitmejegimi bilýän. Inşallah oňa-da ýetip bilsem Baýka biram ýaňky patriot ýaman gözüme düşdi. Wally meň galany bilen işim ýok. Inşallah ýaňky adam aýdan Inşallah tutarsyň. Bir Sen bu ýüzüne şekilde men sana aýdaýynmy? Bu şekilde sen ölüň bir çöp konteýneriň içinden taparlar seni. Menimi? Türkmenistana da goýbermezler, kilýosa gömerler seni. Menimi? Žalko bolarsyň. Menimi? Hawa. Meýdan okuma şoň üçin. Zordan zor bar diýen bir türkmende gep bardyr. Maňa ýaňkylar gerek, eger zory bolsa gelsin. E git meýdan oka özlerini çagyr onda. Ge e, nemede gördük özüni goraýşyny. Remenla urýarlar welin goranyp bilenoklar. Remen bilen urýarlar ho. Ya şükür et remen bilen urupdyrlar. Pistolet bilen gelen bolsalar näme ederdi? Men diýýän o olar urup otyrlar diýen. Remen bilen. İşte olar Neyse neme maksat hadi görüşürüz. Sen işe gitmeli hali. Saat 3'te. Ya 2'de mi gidiyorsun? 4'te mi? Ýok, men saat 12-de gitdim. Ama ir gidýän eken, ýataý demiň al. Nedir 3-de gidemok. Şona bilýän. Evet ya maksat düzeler. Öň neme-de bardy, kim hali Gözel Şagulyýewa bardy, soň Jemal Saparowa. Olaram ölmediler, seret. Nyýazowdan soň öljeklerdi, ölmediler ýöne. Siziň soraglaryňyzy görýän, soradym, Türkmenogly ýaňy soradym. Berdimuhamedow, Serdar Berdimuhamedow kanun boýunça gelýärmi diýip, Maksada soran peýdasy ýok. Ony aýdaýyn. Maksat Berdimuhamedow kanun boýunça geldimi, prezident boldumy? Meň üçin atasam kanun boýunça gelmedi, ýöne ogluny soraýas senden, ine. On dört ýylymyzy berdik. Soňky ýylymyzy soraýas. Eý bile, Ýa men dälireje ýok, Hudaý bar. Saýlaw. Men-ä öz hakymy ulandym, gitdim saýlawa, saýladym, geldim. Beh. Sen hakyňy ulanmasaňam seň hakyňy ulanýarlar-a Türkmenistan. Haý men öz hakymy özüm ulandym dämi, öz hakymy özüm bilýän dämi? Atasynam 2017-nji ýylda saýlawa gatnaşdym. Okey, kime Ondan berdiň? öň O saýlaw. Maryla berdiňmi? Maryla berdiňmi? Kime berdiň? Haýsynda? Haýsynda bolsa-da. Ikisinde-de maryly bardy, ýagny zemlýagyň diýip berdiňmi ýa-da akyllysy bardy Ýok. içinde? Ikisinde birine birinjide-de kakasyna berdim, ikinjide-de ogluna berdim. Oglunyň zaten prezident boljagyny bir ýarym ýyl öňünden aýtdym-a men ony. Martda boljagyna çenli aýtdym ony. O Eý, ol belli seň a. goýberin men boljak bolma. Men istesem başga birine-de berip bilýärdim. Meň sesimi görjek adam ýok-a, dogry dälmi? Aý, Maksat şuňa beripdir-aý diýjek adam ýok. Dogry dälmi? Maksadyň ady ýok ataýda ses bereňde. Dogrymy? Men galoçka goýup gaýtdym. Ses hakymy ulandym. Onda-da ogluna berdim. A saýlawa gidip durka-da, ýok, men ogluna berdim, sizem baryp ogluna ber diýmedim. Gidiň saýlawa gidiň, saýlawda öz sesiňizi ulanyň diýdim. Aktiwistler näme etdi? Elektronny poçta prezident. Ne maksat diýýär, onda diýýär, ne odny diýýär, hä onda diýýär nähili kanun diýýär boldugyny diýýär. Bolýar, harp ýalňyşy bar türkmen Maksat ogly ýaşy. onda nähili kanun Not içinde boldugy diýýär. bolýar. Ýurt içinde diýýär. Näme men konsulstwa gitdim, sesimi berdim. Konsulstwada daşary ýurtdaky türkmenlere ses bermäge hak-hukuk berdi. Gitdim soradym. Şu soragynam okaýyn soň menem ýatjak. Baky TMT oňat diýip türkde işleýär sebäbini soraýda. Birinjilik bilen-ä aňyrda men birhili bara oňuşyp bilmedim. Şonuň üçin gaýtdym. Näçe gezek gitýän, aý indi oňşaryn-a, indi neme ederin-aý diýip. Birinjide howa alyşmadym gidemde. Ondan soňam meňki problema üstüne problema. Uruş-sögüş. Ýöne bir görseň opornyda, bir görseň gorodella. Şonuň üçinem gaýtdym men. Näçinji ýylda geldiň? 2016-yň başlarynda. Başda. Haýsy aýda geldiň mesele? Ýanwar töwerek geldim aga. Okuwa diýip geldiňmi ikinji gelşiňde? Şo birinji gelşiňde. Dogrymy aýdaýyn, uruş boldy. Şonda satjak diýip otyrdy ikisi olara neme etdi garzaňy al yzyna ýalbaryp üçünji özüne gelmedi. Soňam kakam gitdi sen gowsy jagranyňy allan git diýdi özümiz düşünşeris diýdi. Problema üstüne problema döretme diýdi. Sebäbi şondan iki aý öň zordan sypdym-da birinden. Soňam ýene-de üstün üstüne geldi. Ondan soň gaýtmaly boldum, zagranymy aldym, göni gaýtdym. Ondan soň 2017-nji ýylda, pardon, 2016-njy ýylda oktýabr aýlarynda okuw gazandym. Istanbulda. Ýyldyz Tehnik uniwersitetinde. Näme bilýäňmi? Ha. Her ýyl öň okuwçylaryň köp gelip oturan wagty ýöne. Her ýyl başda 2018-e çenli boldy-da şo zat bilýäňmi? Her ýyl 200, 210, 220 kişi gelýärdi. Türkmenistandan okuw okuw institut neme edýär, okap ýörenleriň içine ýerleşdirilýär. Hemme instituta ýerleşdirilýär mesele Türkiýedäki. Soň Türkmenistanyň posolyna hökümete karoçe satýardy haýsy neme student nähili gürleşýär kim bilen görüşýär hökümet hakynda näme gürleşýär ýurtda näme neme edýär hereket edýärler satýardylar bilýäňmi mesele şolardan biri kim bilýäňmi iki kişi aýdyp biljek o sporcular bar a Gülbadam bir zat göreşçi gyz şo bar olardan biri Ikinjisem bu hany UFC çykdy türkmeniň baýdagyny göter diýip türkmenler çepek çalyp begenýärler kimdi Döwletjan Ýagşymyradow. Bir ara aktiwistlere-de garşy çykjak zat diýdi, soň birden çykmasyny goýdy. Ultimatum alandan soň. Ine şo bar mesele. Ha konkretny gowy kozýoldy ýöne Döwletjanam gowy satýady adamlary. Gowy studentleri satdy, ömrüni ýakdy. Berekella. Soň Hä, oň bilen görüşdim, ol başga pikirde. A soň? Ýa, ýa şoň üçin 90 müň dollar aldy-da Serdar Berdimuhamedowdan. Ýa-da nemeden gürrüň edelimmi, Döwletjan Ýagşymyradow Ukrainada Ukrainadan näme üçin geldi bäri? Uruşdan-a gaçyp gelmedi, o uruşdan iki aý öň öň geldi Türkiýä. Iki aý öň geldi Türkiýeden, soň uruş başlansoň Hä? Bir zady ýaranok, soň aýdyber. Maksat. Ýakyny ýaranok. Soň aýdyber, men Maksat. bilýän ony. Seret. Sen arlamagyňa dowam et. Seret, Ukrainada sport salonynyň ýanynda ubistwo işleýär bu. Bir oglany urýar, öldürýär. I mesnlar gelende muny Serdar Berdimuhamedow göni iki saada galman çykarýar Türkiýä getirýär. Türkiýä getiribem Direliş Ärtugrul dizisi ýokmy? Ine şo taý bilen baglanty gurýar her bölüm başyna 60 müň lira pul alýar. Ondan soňam uruş başlana çenlem ýadyňdan çykarma. Uruş başlana çenlem iki aý Döwletjan Ýagşymyradow ortada görünmedi. Uruş başlansoňam çykdy. Bir sekuntda hemme zadymy ýitirdim diýdä. O neme berende reportažda bir sekuntda hemme zadymy ýitirdim, Ukrainadaky hemme zadym galdy diýdi. Sebäbi näme bilýämi? Şo aýdanda o hemme kim uruşdan diýip pikir etdi. O uruşdan däl. O bir sekuntda diýende oglany bir uranda öldürýär. Soň gaçmaly bolýar, çünki mesnler awtomat bilen gelýärler. Tutsalar o kalaşnigi bar-a, oň götüne sokjakdylar. Ikinjem, nemede Ukrainada okap ýören döwründe Ýaňy gowy bilýäs o zatlary. Ukrainada okap ýören döwründe Azerbaýjandan obşaga gelip bilet gyzlara laf atyp şapbatlap urup oturanda seň Döwletjan diýeniň bilýäňmi ikinji etaždan düşmän oturdy. Iki sany bir maryly bir çärjewli ýalňyşmasam. Karoçe iki üç kişi gelýä bular hem daşynda okap hem obşagada galman daşarda ýatyp turup ýören oglanlar düşündiňmi özleri kwartira tutup pistoletli zatly gelip karoçe obşaganyň koridorynda ýaňky bäş sany azerbaýjanly bara kowalap kowalap urýalar Döwletjan hany Görogly a Döwletjan türkmen baýdagyny göterýä ýa maksat bilmedik zatlaryňa spora girme hiç haçan kaýbeden bolursyň ýa-da ine o Gülbadammy kim o zidojy gyz olam ke MHM-de işläp ýör mesele. Işleýändir men tanamok ony. Men sportçy diýip tanaýan seni tanaýaňa özüňden tossaýaň Ýa mekemäň işte gitýär. Ýöne men bilmeseň Döwlet näme hanyň etme. Isaň ýanyna gelende gördüm. Oň pikiri bambaşga. Ondan soň O nädip pikir bambaşga Serdar Berdimuhamedowyň iň ýakyn dostusy. Ýok, Serdar Berdimuhamedow, ýagny prezidentimizi goldaýar, hormatlaýmyz-da. 90 müň dollar Ýöne podarka pul aldy. politika barada neme etmesene, meni goşmasana, şu görmesinler, zat etmesinler, sen politika bilen gidişip otyrsyň, meni goşma şu temalara diýdi, boldy. Ýa, işte, ultimatum berlen bolup bilermikä Maksat? Aý ultimatum berildimi, ultimatum Ýa-da mesele berildimi? nimeden Aa, e, zatdan soň aýdaly, mesele hawa, Döwletjan Ýagşymyradowyň soňunda daýysy e, nirede naçalnik bolup işleýärler, şondan hem bir neme etsek, e, aýdyp goýbersemmikä ýa. Ah, neýse boş ýer. Ýani soň bä- bärde-de türkde-de bir sany bolnoý bar, между прочим. Bolnoýny seredip otyr Döwletjan Ýagşymyradow. Ýa, ýa. Bolnoýna seredýär. O mesele Direliş Ertugrul dizisiniň e, nemesine e, şu se serialda oýnamasy üçin hem gürleşip beren hem Serdar Berdimuhamedow. A bolýa oňa men hiç zat diýemok. Bak, Türkmenistan watandaşy diýip gürleşip berendir. Ünlü zat diýip gürleşip. O tarapyna nemem ýok. 90 müň dollar aldy. Birden bir oku seret, bir adam üçin Ukraina samolýot äkidip bilýäň 2 sagadyň içinde. Ýöne 5000 adam üçin samolýot gitmeýär. Interesno, tuhaf, waý anasyny. Neyse, maksat görüşürüz. Neme deýin, men däliremäňkäm öçüräýin-dä iň gowusy. Aga şu ýerde soraglara jogap bereýin-de, aktiwist molaram hammany ýatyr, hemmäni ýatyrdy urup aňyrda galan ýok dostum. Özümem uruldym. Ýöne uruldygyma neme etip elime kerpiç bilen şu soňky koma giden kerpiç bilen kellesine urdum. Düşündiň? Çünki üç kişä güýjüm ýetmedigi üçin wyborym ýokdy. Onsoň taýak alyp ikisini kowladym yzyndan. Slawik. Aktiwist bolaram diýýäň, ýok. Ejä sögündiler. O wagt samsyk hereket etýärdim. Indi puşman etýän. Käşgä şo hereketi etmedik bolsam men şu wagt türkde bolmaýan. Indem Türkmenistana baryp oňuşyp Puşman bilemok. edeňe durany sen eneňe switoý namys. Ha? Namys dälmi ejeňe dil ýetiripdir hakyny beripsiň o gowy bir zada. Ýok. Puşman Nä edýän. ýok. Diňle indi, ol namys etýän zat diýýäň-ä, dogry dälmi? Nä peýdasy bar, ol meň ejeme dil ýetirdi-dä. Ine, meselem aýtýan-da, men şo gün basyldym gitdim-ä o. Hawa, men ejeme ondan soň dil ýetirip bilemok we zapiska ýazybam sögünip bilemen ejeme. Hiç ýok. Ýa meň ejemiň ýanyna gelip gora. Ýöne Diňle indi bir şuny ýaly bir zat bar, seret, woroskoý žizn bolsun ýa-da türmäň žizni bolsun, Diliň uzyn bolýar bilýäňmi? Diliň uzyn bolýar. Ýok, Sen dilim öldürdüň, uzyn bolýar. Men ýa-da häzir öldürdüň, gitdiň, şunuň ýaly bir zat bar. Zato mümkin men bolsa. namys ejem üçin namys türmede ýene oturaryn diýip aýdyp bilýän. Çykanyňdan soňam içerde-de, daşarda-da saňa uwaženiýe goýarlar, ponýatçyny Indi adamlar. bir munçuk, bir munçuk daşyna çykdy-da, ine biri çykdy. Ine biri çykdy. Näme boldy? Türmä gitdi hawa. Ine daýymam gitdi. Ondan soň daşyna ýene biri çykdy türmä. Heleýiniň namysy üçin heleýini neme edip gitdi, öldürip gitdi. Oň nemesinem öldürip gitdi. Ol-a çykdy, daýym çykyp bilmän otyr şu wagt. Içinde-de şo woroskoý, şo bärdäki graždan ponýatiýasyny edip ýyl kesildi daýymyň içine, içinde, türmäň içinde. Ýene-de ýyl goşuldy. Iço ejesi ýogaldy. Iň soňkulyk ýolujylygyna ejesini aýda bir gezek görýän ejesini o posylka eltende. Ejesini kösedi. Ejesi türme, şolar türmede wagty mamam pahyry men görýän-ä özi iýmän çagalarym iýsin, posylkasyna erteýin. Ejesini kösediler, zat etdiler, hawa yzyndan alyp gitdi şolar. Hawa indi ejesiniňem mazaryna gelip bilmedi, kakasynyňam mazary. Kime näme dokazat edip bilýäň sen ejeň ýanynda bolmasaň baky? Ha? Kime Ýok, näme seret. dokazat edip bilýäň? Eliň Düşünýän adam, ejeň ejeň awa düşünýän ejeň adam ýüküni seret şuňa bir zat düşünýär. Şol adam namysy üçin, at-abraýy üçin gitdi. Düşündiňmi? Aý, on Ortada ýaly, bir awa, on konflikt ýaly, ýok. on ýaly at-abraý maňa gerek däl, men glawny men ejemiň ýanynda bolaýyn. Ejemiň ýykylanda elinden tutup bileýin. O türmede oturyp, aý ejeme sögdi, pan, pantowka, o pantowkalar o togsanjy ýyllarda galandyr, brat. Häzir bar-a ejeňe sögündi diýip. Namys, namys hiç haçanam galmaýar. Ha, ejeňe, diňle indi bir munçuk. Ejeňe sögündi diýip, men saňa realny sluçany aýdyp bereýin içinde gezýäni. O 2013-däki ponýatiýaňy aýyr indi. Türkmenistanda o ponýatiýa ýöränok. Düşündiň? A o biri on bäş sutka gitdi, birine bir çarpyk berdi, ejesine sögdi diýip. On bäş sutka gitdi, geldi. Ýene-de şol ýüzüne seredip, ejeň sikeýin, hawa gördüňmi diýýär. Näme boldy, urduň, erkek bolduň on bäş sutka, ýene ur diýýär. Puluňy alaryn indi bu gezek diýýär. Seret. Düşündiňmi? Maksat. Düşündiň dämi? Seret, bir zat aýdaýyn. Seret, bir zat aýdaýyn men saňa. Ha, şonuň üçin Sen, sen haçan Türkmenistana gitdiň diýdiň-ä, 2013-de diýdiň, diýdim men. Dört aýlyk diýdim. Senem şony aýdyp otyň. Sen atak bileňok. Men diýýän-ä, men eger o öň geçen Azat kim Haýytbaýewam diýdi, meselem, Bakiniň mende hemme zady bar, belgeleri zat diýdi. Men diýdim-ä şoňa mesele Azada. Men näme istesem şo belge bardyr sende. Men istemedik zadym sende bolmaz diýip. Ýani diýjegim düşündiňmi manysyna şoň? Nirden bilýän men belki geçenlerde gidip geldim Türkmenistana. Belki ondan öň gidip geldim. Ýa-da indiki hepde gidýän, üç günden soň yzyma geldim. Näme üçin bilýän diýsene ýaňky käşgä meni Türkmenistana alsalar-da diýip gürlän ýeriňden bilýän. Özüň özüň agzyňdan sypdyrdyň. Hawa, alsalar, käşgä meni alsalar. Ýöne men istesem gidip bilýän, ýene-de gidip bilýän, sen arkaýyn bol. Ol seň weýbiriň. Men hiç kime hiç zat diýemok, ýöne prosto şon ýaly adamlar käneldi. Indi näme etýärler? Aý, borlaý diýýär, şermende bilen agzymy deňemäýin. Lutşy ýolumy tersiräk öwreýin. Bu söwer it üýrer, kerwen geçer diýip ýörýär her kim. Düşündiň? Adam adama çarpy urmakdan gorkýar, çünki çarpy ursa, ursa maşgalasy aç galýar. Karmilits bolup otyr özi. Görüşiňe, gelip oturyşyňa bize saýgy görkezip gelýäň efirimize. Ondan soň seniňem. Nädýän, politik görüşiňe, syýasy görüşiňe hemmesine uwaženiýam bar, hormatym bar, sylagym bar. Ýalňyş düşünme, tankytlaýan bir-birimizi o bolmaly zat. Bir-birimize tankyt etmeli, prkol tutmaly, onda aýyp zat ýok. Başga aýtjak zadyň barmy? Eger kyn görmeseň. Walla, maksadam para berip geldi diýip. Şo para bermejek bolup geldim-de. Para şo urlan adamlaryň ikisi para sorady-da, ejem kakam bildirtmän şolaryň öz eline arzaňyzy alaýyň gaýrat ediň, bolnisaňyzyň puluny bereris biz diýip ejem kakam öýdäki meň oborodymdan puly alyp şolara berdi-de. Şoňa meň janym ýandy. Üçünji bir oýanmasyn dogany. Şoňa. Ha? Neyse Maksat görüşürüz. Sonuçta beren bolduň. Işgärine beremok. O biriniň şo eňegi döwüldi. Bilemok döwüldi. Habar. Seret bir. Seredine bir minut. Nirede urşak bar. Biriniň aýna şörden eňegi. Ine şöri bar-a. Birem ine şörden çat açan. Ine şöri bar-a ine ine şöri. Ine şöri çat açan diýip. Ikisem şeýle symly gezdi. A, syman dä bir hili tagta ýalak bir zat gürläp edip gürläp otyr. Arzalaryňyzy alaýyň yzyňyza. Göni arzaga gitdi ejesi kakasy. Ogullaram gol çekdi. Düşündiň? Arzalaryňyzy alaýyň, birinji oglum türmä gitmesin islämok. Näme berseňiz, näme isleseňiz berjek. Şeýdip agzyny görkezdi. Şuny näme etmeli? Men şeýtdi, elinem şeýtdi göni. Şonda ejem kakam şolaryň eline berdi. Ejem kakam gidip döwletiň işgärine şu wagta çenli bir manat beren adam däl. Şolaryň eline berdi, olam liçeniýasyna maksat boldy. Etdiň günäňi, Eliň bilen etdiň, egniň bilenem çek diýip, meň obrodymdan alyp berdiler. O wzýatka bolanok. Bolnisasynyň çykdaýjysyny tönerdiler. Ondan soň şol näçe aýlap ýatan bolsa, näçe aýlap ýatan bolsa işsiz, näçe üç million alýan bolsa, 6 million aý, aýyna hasaplap şeýdip pul berildi. Ol sen häzir döwletde basylsaňam şol edilýär, basylmajak bolsaň şol edilýär, basylmasaňam şol edilýär. Ol döwletem şony goýýar. Ondan şo döwlete gitmesin, ady garalanmasyn, geljegine zyýan bolmasyn diýip etdiler. Oý, ýa wzýatka aýyranok baky. Wzýatkaň ara tapadyny bil. Biriniňem ine şöri, koma gideniňem ine şu gaşynyň üstündäki süňk bar-a. Şonsy içine giden. Salowmaleýkim. Aleýkum salam. Geçmiş bolsun Maksat. Aý bolýada oň ýaly durmuşda. Seret Maksat, şoň ýaly neme bolupda, soň sud bolduňmy sen? Ýok suda aldylar arzany. Yzyna suda neme etmediler. Seniň aýdyp oturanyň-da neme-da döwük bar diýip otyrsyň-a, äňi döwüldi, öýtdi beýtdi diýeň-ä. Ol uje neme bolýar-da, karoçe. Näme týažki powreždeniýe-da, onuň üçin hökman sud bolmaly sen bar-a, o arzany yzyna alany bilen bar-a, sud bolaýmaly sen. Sud bolmady daže. Ýok, Men bolmady däl. bilen. Znaçit oň ýaly döwük ýenjik ýok, seňki baklanka bolýar, sypjyryk zat bolan bolmagy mümkin. Может sen, ol sen şeýle Döwük bolanda maksat ýekeje minutda osob týažki powreždeniýe uje sen bar-a kime näçe berseň beräý delo açylýar uje sen bar sudýa bolýaň-da. Özem bar-a baklanka ýaly sen o birinji nemede amnistiýada zatda gaýdyp bileňok onda indi. Osob týažki powreždeniýe uje serýozny da strog režime gidýäň sen. Ol ol uje sen pul däl näme berseň beräý bolnisada ýatdymy wsýo o olar arzany yzyna alan bilen bar organ ýapanok ol işini ýapmaýa. Aso powreždeniýe bolýa karoçe gara sen zeper ýetirdiň a может sen popytka etdiň ubiystvo öldürjek bolduň zatdyň o uje serýozny neme da Şonuň üçin şonuň üçin sen hökman sud bolaýmaly o taýda ine. Sen o pul berip ony yzyna gaýtaryp bileňok, uje kanun delo açyldymy ony ýapyp bolanok yzyna. Ine bir munçuk sülçem samsyk dällerini alyklaýa bu zatlary dogry dälmi? Bolnisada ýatdy dämi nä delo açyldy dämi? Dur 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 dur. Indi saňa hemme zady detaýly aýdyp bereýin gowja diňle onda özüňe Tam görä. aýtmadym düşündim, wsýo düşündim. Reklama düzme indi bir munçuk diňle indi bir munçuk. Polisiýa sülçi anyklaýa hemme zat dogry dälmi? Ýa maňa makullyk me inim dogry bolsa egri bolsa sen bilýäň men bilemok. Düşünmedim dogry sen bilýäňä zakony Dogry bolsa sen dogrulygyny sen bilýäň men bilemok dogrulygyny. Man dogry diýip bilemok men. Dogry sen dogry bolsa dogryňy aýdyber. Hawa, mümkin bolsa Dogrymy diňlemäge dogrymy başla. özümi men bilemok ony. Ilki ilki bilen anyklaýa. Men saňa aýtdym. Olar ilki maňa degdi. Ya Güýjüm tapawudy ýok ýetmänsoň. how sen ilki degdi ilki degdi soň Diňle, degdi diňle, ýok. diňle. Ýa ho Diňle diňle bir diňle minut. sen şe bilýän menem Diňle, kanun. Mende-de boldy o ýagdaý. diňle. Maňa-da Üç, degdiler, maňa-da degdiler. dogry Iki bir sanysy minut. maňa-da Üç, degdi. diňle, üç bilen bir adamyň güýji Ya ýetenok. Men tapawudy güýjüm ýok sen üç bile bir adamyň güýjüm güýji. Ben koneşno diňle, bilemok. men özümi Menem menem bara özümi men goradym şu taýda. men özümi Menem sana goradym. goradım. Ondan Maňa soň tapyldylar. diňle bir minutjyk. Ya Özümi dinlemek goradym. gerek däl muny. Bana spaska gerek Aý, däl. o türkmençe düşünýän bolsaň diňe sen Düşünýän sen diňlemeli däldir-ä, düşünýän. diňle-dä Özüň bir seni minut. bara Ýok. bolma inim. Bu taýda seniň bilýän zakonyňy menem bilýän. Ol Bolýa, köp bilýän bolsaň oglanlaryň diňlemäge başyndan başardy geçdi. adamy. Näme üçin Köp özüňkini kaçat etdiň? Nämeni kaça aýdyp otyryn? Sen bara başga Bolýa, onda spaska sen aýtjak gürle, men bolýaň. soň gürläýin. Spaska aýdyp otyrsyň sen bana inim. Bolýa, Inim. sen özüňkini aýt, men diňlejek soň sen. Hä, Aýt, sen aýt, diňle. bir adam skaska inim. Üç adam ol Bolýa, başga skaska bolsa tapawudy sen ýok üçin, sen sen başgasy. üçin Uruş skaska boldumy, uruş bolsa. boldy. Sen zeper ýetirdiňmi saglygyna? Gürle. Zeper ýetirdiň. Wsýo. Boldy, Baryn zeper satdyň. ýetirdim, hawa. Hawa, Agzyny döwüldi. burnuny gan etdim. Soň Ganany başga, döwüleni başga inim. Ganamak Boldy, başga. agzy burnuny gan etdim. Boldumy indi aýdyp bolduňmy? Ýok. Sen bar-a şu döwlen bilen döwülmäniň tapawudy gaty ulakan o. Sypjyrgam bolup ganap bilýär. Bilýäňmi? Ganaman Boldumy aýdyp bolduňmy? bilýän. Aýdyp bolduňmy brat? Nämäni aýdyp boldummy? Nämäni aýdyp boldummy? Sen Sen aldamy? soň aýdyp bolduň menem gürläp bilýänmi diýen. Aýdaý dogryňy. Bolmasa-da gerek däl. Mysal üçin aldamak gerek däl da ho. Olar asyldy, olar günäkär, oň ýaly zat ýok. Uruş-da, uruş boldy. Sen öň asyl, sen başda, o başda dawany tapawudy ýok. Uruşmy, uruş. Günäkärmi, günäkär. Sen şu taýda gitmejek bolsaň, taýak iýmeli ekeniň diýýär. Näme üçin sen şony diýýär, urduň-da döwdüň diýýär. O bolnisa düşdi, Sreda agam samsyk däl. Sreda kim näde bilýär, pul almanam bilýär, iş ýapmanam bilýär. Ýöne deli açylandan soň iş ýapylanok. Sen sud bolaýmaly. Saňa statýa açyldymy? Statýa berýär, senden bar nadzor alýar nemeden, prokurordan sanksiýa alýar, nadzor diýipdim. Sanksiýa alýar, saňa deli açýar. Inim, Eý, deli şoň açandan soň suratyma görkezýän-ä. Ine, şoňky surat. Eý, Düşündiňmi? eý däl men Indi saňa däl. Ýok, boldy indi men saňa adamy diňlemäge başarmaýan bolsaň, onda menem Seni, seni seni, seni diňlejekgä. hiç kim Onda men dinlemez. seni senem diňlejekgän diýýän. Menem özümkini kaçat edip durjak. Men saňa bolan zady bolşy ýaly aýtmak birinjilik bilen-ä zorunda däl. Ikinjilik bilenem olar olar maňa olar maňa napadeniýe edeni üçin men ilki bilen arza ýazmadym. Düşündiňmi? Düşündiň? Olar maňa ilki bilen napadeniýe etdi. Olar içgili ýagdaýda aňryk tramwa baranda içgili diňle indi bir munçuk. Içgili ýagdaýda olar serhoşdy. O prokuratura sen özüňi goramaga kanun esasynda seň hak hukugyň bar düşündiň dämi? Men master sport däl düşündiň elimde uruşmaly köçede uruşmaly däl diýlen zat ýok. Onsoňam diňle Men öz jan janymy goramaga hakym bardyr, düşündiň? Näme düşündiň, düşündiň, näme düşünmän men nä nemismi ýa? Onuň üçin özüňkini, özüňkini kaçat etme. Kanunlara, kanunda-da, kanunda-da özüňi goramak bardyr. Gidýän. Temboli döwük bar diýip otyrsyň. Äňe çykdy diýip otyrsyň. Hawa çykdy. Häzirem Bolýa, aýtdym şony. Oglanlar daway nemede Slawik agam görüşürüz. Bir habarlaşaly diýen. Aha. Indi bir munçuk baky. Ertir ýatdan çykarmaly bir habarlaşar inim. Ertirmi? Kanundan düşünýäň baky sen. Hä? Bolýa. Iyi gijeler herkese. Aha, bor. Daň atýar Murat, uje. E, kyn bolmasa Murady alaý-da, meni tanaýan. Alaý-da şony. Al gelse alaryn, gelmese nirden? Alaý-da diýdi-de, aldaý, aldy. Gel Myrat, gel meni tanaýan bolsaň. Ha Murat aýdyp gider şu owadan sözlerden. Tanaýan bolsaň gel Myrat. Ýa elim döwmedim, elim dargan. Maksat ýöne eliňi döwmeli däl ekeni. Aý bile. Eşe. Elimiň o gan ýeri döwülmedi. Bu ýaşuly ýöne özüniňkini kaçat edip adam diňlemek başaranok. Şuny aýyraýyn. Patyrja nemäni diňe olar almady. Düşündiň? Ýaňky ýaşula aýdaýyn. Gowuja diňlesin. Sülçem samsyk däl o taýda. Görünýänmi men? Şuny aňyry ýüwürjek bolýan. Sen onuň diýenine düşünmediň-ä. Olar diýýär. Şuny görýäňmi Baky? Olar ýatyşy ýalak menem ýatdym o taýda. Düşündiň? Gepiň soňuny diňlemän, hemme zady men bärde açyk-açyk zat aýdyp Näme bilmeýän. görkezdiň men bilemok indi şuny görýäňmi diýdiň aýakmy dirsekmi elmi. Häzir bir minut. Ejem maňa kamera açjak bolýan näme üçin geçenok. Geçdimi şu wagt aňyrkysyna? Görünýärmi ine şu? Hawa. E, tirsek ine şu. El ine. Ine. Düşündiň? Patrize, e, olar diňe e, Trumpa nemesine düşmedi. Menem düşdüm aňaryk. Ýöne men arzany ýazmadym, olar ýazdy. Sülçem derňewge, derňäp öz araňyzda düşünseňiz, düşünişseňiz düşünişiň, ýogsam sülçä geçýär, suda geçýär işiňiz diýdi. Şondan soňam düşünişilýär arada. Düşündiň? Dogrudyr. Arzalaryny, hawa, arzalaryny alsynlar, senem arzaň garşylygyň ýok dämi diýip menden sorady. Meň arzym ýok hiç kime diýip, özüm gol çekip gaýtdym. Olaram gidip Täze arzasyny alar ýaly etdi. Myrat meni tanaýan bolsaň ýekeje bir zady aýdaý häzirem men kimligimiň arkasyny açýan a görkezýän şo taýda ejeň kakaň ady ýazýara kimlikde dogry dälmi Baky men prosto kakamyň adyny aýdaýda Myrat birem ejemiň adyny tanaýan diýdiň Men häzirem kimligimi görkezýän, arkasynam görkezýän. Belki uzakdan tanaýandyr. Belki. Ýani ýüz-ýüze tanaýandyr. Owadan tanaýandyr. Sen ejeňiň adyny bilenokdyr meselem. Men meselem sosedlerimi bilemokdym. Aý beýdip opravdats etmek gerek ýa-how. Tanaýan diýýän adam öňden tanaýan diýip gürleýär. Düşündiňmi? Ýok aýdyp otyrýa sen kim men kim diýýär. Ikimiz-de kalibralar deň. Men näçinji ýylda Näçinji aýda gaýdanymy bilýär ene meselem goňşym lýuboý kişi bilýär gaýdanymy. Men tanaýan adam bolsa gaýdanyny men planyň gaýdanyny bilýän a. Äňini döwmeli däl ekeni bu ýerde gördi. Brat şoň üçin ara ilki bilen Sakgyzam tanaýan çeýnäp bilýän däldir Merdana sakgyz çeýnände-de tyrk edip ses gelýändir. Prosto çatlak eňekden şon ýaly ses gelýär, tim bolýa döwüldi diýýär. Men Seňki döwülen-ow maňa eňek. denk gelmesin da Hudaý maňa görkezmesin. Ýa hiç kime görkezmesin. Estagfurullah. Men beý diýip o Türkmenistanyň geroýy diýemok men özüme. Ýöne prosto bolýan zat, bolan zady aýdyp berdim men o taýda. Üýtgeşik zat aýdyp beremok hiç kime. Ýok, men düşünýän maksat, men neme edemok. Zabit gelip, zabit gelip, o, aý ýok sen basylmaly, sen sudlanmaly, saňa iş açylmaly. Bolýar maksat, ýapalymmy? Bir ýarym sagatdan bäri ýarbaryp otyryn-da öz efirimde. Bir, birinjilik, birinjilik bilen-ä olar maňa napadeniýe etdi. Ikinjilik bilenem meň güýjüme näme o, duruň-aý oglanlar polisiýa jaň etdeýin diýmelimi? Samsyk-aý bular. Neyse, bu Bolýar taýda Maksat, näme diýeýin. Eý şunça zady görüpsiň, ýene-de eý Nuruny, kimi diýdiň, Eskony, ýene 5 kişi diýdiň toplanşyp gelsinler, Pizdesini çykarjak diýip Şu otyrsyň. toplanyp gelsinler indi. E, men indi öňki samsyklygymy bildirmeýän men ýeke baryp, sada edip, samsyk däl o men o indi ýeke barar ýaly. Ýa işte. Sen öňküden hem beter samsyk ekeniň ýöne Maksat. Häzir öňki döwürem däl ýöne şonam ýatdan çykarma. Ýani döwür üýtgedikçe adamlar hem üýtgeýär. Üýtgesin gelsinler how. Aýdyp otyryn-a gelseler bolýa indi. Men geçenki gezek ýeke baryp ýalňyşdym. Bolýa Maksat. Onlak gelip e, Ýat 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 12-de işe gidýäň 11-de turup bir zawtrak zat etdäni soň işe Hadi görüşürüz. Da. Ýene başga bir gün geleris ölmesek. Zaten Ýo men bu, bu gidişde TikTok-u da edip zyňjak. Psikolojim bozuldy, uykun hemen gitdi. Hadi görüşürüz. Da. Watandaşlar görüşürüz. Maksat. Korkdum men Maksat öňümden çykmasyn-aý. Men-ä gaçaryn-aý. Gelsin onlar diýýär, mesele diýýär, Allah korusun. Meniňem diýýär, näme barma barmaga diýýär, duhum ýok Maksadyň ýanyna diýýär. Näme diý Merdan? Görüş ikimiz garşylaşmalym diý. Garşylaşsak diý, habarym bolsun diý. Näme üçin diýse, oňa görä gaçjak-da diý. Gaçmak üçin plan edeýin diý. Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim geldiğiniz için. TikTok'ta paylaşacağım zaten bunu. Prikol bolsun ýöne ýaman uzun bolupdyr, 6 saat. Ýok, Allah korusun, Allah göstermesin ya. Kaç kaç. Yiğitliğin %90'ı kaçmaktır. Bizimkiler anlamıyor tabii ama mertlik kaçmaktan ibarettir. Hadi görüşürüz. Size de iyi sabahlar, hayırlı sabahlar. Kapatıyorum.